Essalamu aleýkum. Gowumysyňyz watandaşlar? Salam aleýkum. Armaň janyňyz sagmy? Hepdäň altynjy güni gozgamaly temalar bar watandaşlar. Esasy häzir gyssagly habarlaryň biri şu Myrat Düşemow temasy gidip dur watandaşlar. Onuň ejesi Arzygül we Täzegül gelneje we onuň oglan jigisi olary prokuratura çagyranlaryndan soň olardan hiç hili habar ýok diýýär. Ýurduňam gelen derejesi bar-a. Hany birazjyk paýlaşyň efiri watandaşlar. Salowmaleýkim hemmäňize. Bah. Nähili boldy bi? Hemme zat hemme zat garpyşdyryp, şeýdip ýurdy dolandyrsalar bolýarmy eken-a? Hemme zady garpyşdyryp. Ýene-de bize diýýärler bar-a, ýene-de bize diýýärler. Ýurtda hamana hemme zat gül ýalak e, nemeleri bar ýaly, ýurdy ýaşar ýalak etmediler, diňle, diňleseň bulary diýip. Hawa, indi nädip ýaşamaly indi? Aýdyň indi. Hawa, hakyny talap edip, Täzegül gelneje Serdar Berdimuhamedowa wideo ýüzlenme etse-de ýygnaýaňyzmy ony? Näme edýäňiz ony? Hä? Ýagny prezidente ýüzlenmejek bolsa, o prezident näme onda? Men düşünemok. Haýran galaýmaly o Täzegül gelinjäň e, Ola hakyny talap edýär. Ýagny oglumy basdyrmaň diýýär. Goýberiň diýýär, srogy doldy diýýär. Ki basanlarynda-da huliganstwo bilen basdylar. Ýok bu gün açyşmaýar, ýöne geler watandaşlar efire. Näme etmeli adamlara? Hı? O Täzegül gelnejäň ýa hakyny talap etmeli dälmika? Ýurt ýurt şon ýaly bolmalymyka indi? Ýagny men näme etsem edeýin, siz oturyň, serediň, dymyň. Näçenji asyrda ýaşaýas-ow biz-ow? Mundan bir 200 asyr, 200 ýyl, 300 ýyl öň şun ýalak bolup biler, ýöne häzir on ýaly bolmasy gaty gynandyryjy. Türkmenistan döwletinde, döwletem diýesim gelenok, oňa mafiýa, mafiýa diýesim gelýär. Aý siziň ýurt dolandyrjak bolşuňyza ýanaýyn. Onda kazyýetlere, prokuratura, milli howpsuzlyk olaram goýberiň-dä öýüne. Gitsinler işlemesinler bara. Goýberiň olaram. A biderek aýlyk töläp otyrsyňyz. Kazyýet diýen bolup bir edarany saklap otyrsyňyz. Bir giden etraplarda, welaýatlarda, şäherlerde bar. O taýda bir giden adam işleýär. Boşadyň hemmesini. Prokuraturanam boşadyň, polisiýanam boşadyň. Bir siz bar boldy. Tagama berýän aýlygyňyz oňa o aýyň ortasyna gelmäkä dynýar. Başynda dynýar eýýäm bergiler sebäpli. Harbylar bar ha elinden jaýlaryny alyp otyrlar diýýär. Harbylaryň problemasy bar ortada bir giden. Salam watandaşlar. Geliň hany. Ýurduň bar-a watandaşlar. Dini adalat bolmaly. Adalatam ýok. Indi bir gidenimiz daşary ýurtlarda sergezdan bolup ýörenimiz-ä ortada görýäňiz. Ona indi subutnama gerek däl. Geliň agzybirlik bilen gysga ýoldan ýurdumyza Hakykatdanam eýe çykalyň indi. Şagala şam boldy o ýurt bar-a bolmasa. Şagala şam etdiler. Ýerasty baýlygy, salgytlar, gelýän pullaň ummasyz pul. Bulaň baryny diňe öz kisesi, öz hasaby. Näme hususy kärhanam ol size? Täzegül gelnejeň, Täzegül gelnejeň näme günäsi bar o ogly bilen men düşünemok. Men ýazdym haçanka habaram ýok häzir. Internedini gysyp ýatyrlar. Hronika Türkmenistana çykýa. S utra 27-nji iýun propala swýaz s Täzegül Mämmedowoý, materýu Murat Duşemowa, a takže ýewo bratom Alty Duşemowym. 27-nji iýunda. Bu günem 28-i. Düýn irdenden bäri bulardan habar ýok. 861 81 10 87 nomerdanam jaň gelipdir. 861 81 10 87. Звонивший представительство представителям Безменский суд и сообщил, что по делу Мурат Якубу, Мурат якобы назначена дата судебного заседания и матери нужно прийти. Myradyň sudy bellenildi, suda gelmegiňizi haýyşt edýäs diýip, Büzmeýiniň sudundan jaň edipdirler, boldy. 861 81 10 87. Ondan soňam olardan habar ýok. Eý, şunça halkyň bar-a, şunça halkyň gahar-gazabyny biziň efirlerimizden eşidip otyrkaňyzam edeniňizi edýäňiz-ä ýa gorkaňzog-a ýa? Batyr-aý siz-ä, Büzmeýiniň sudy. Hü? Ýaman batyr-ow siz bar-a. Ýa tutuş aktiwistleri bigünä basyp oturan Orazgeldi Meredow. Senem gaty batyr görünýäň-ow-a. Bir halkyň elini täk bir size ýakaňyza gelsin, batyrlygyňyzy görkezer bu halk siziň bara. Bir halkyň eline düşüň siz. Orazgeldi Meredow. Aktiwistler tutýançymy sen? He? Äre-märe basýokmy sen? Orazgeldi Meredow. Büzmeýiniň sudy. Täzegül gelnejäni neme edipdirler. Näme ugražat etdiňizmi ýa näme etdiňiz olary? Görünmez ýaly etdiňizmi? Näme etdiňiz? Bolýamy o? Onda näme üçin konstitusiýaňyzda biz demokratik dünýewi döwlet diýip ýazýaňyz-aý? Adam baryny oýnap, dünýäni aldap. Konstitusiýaň birinji maddasy ol o. Biz demokratiki dünýewi döwlet diýýäňiz-ä. Haýsy demokratiki dünýewi döwletde şeýdip adam ýitirilýär-aý? Haýsy demokratik dünýewi döwletde şeýdip türmä oturdylyp, soňam srogy dolandan soň goýbermän saklaýar? Hü? 4 ýyl türme tussagyny berenden soň näme üçin ony saklaýaňyz ýany? Haýran galaýmaly bulara bara. Häzir men Diňledeýin size. Türkmen aktiwisti Myrat Düşemowyň ejesi dört ýyllyk tussaglyk möhleti gutaran oglunyň türmeden boşadylmagy ugrunda tagalla edýär. Täzegül Mämmedowa oglunyň ýagdaýy barada özüne ne maglumat berlendigini, ne-de ony görmäge rugsat edilendigini aýdýar. Adalaty gözleýän ene gönüden-göni döwlet ýolbaşçylaryna ýüzlendi. Myrat Düşemowyň tussaglyk möhleti on dördünji iýunda doldy. Emma ol öýüne dolanmady. 2021-nji ýylda tussag edilip, dört ýylyny türmede geçiren ogluna sabyrsyzlyk bilen garaşan ene onuň gözlegine çykmaly boldy. Täzegül Mämmedowa Azatlyk Radiosy bilen 26 Eý şu şu aýdylýan zatlar bara. Ine şu aýdylýan zatlar. Ine pul alypdyrlar, ýok parahorluk bar, aý ynha wezipeleri satyp otyrlar, gawun garpyz satan ýaly, bazara çykaryp satan ýaly edip. Wezipeler satylyp otyr. Eý şu zatlardan bara şu aýdylýan şu giden eden etdilikleriňizi sanadyga şu güne çenli hä. Şulaň ýüzden birini biz eden bolsak bara çykyp gürlärdiňizä ýa. Hökümet ýallakylary. Ýalakalar. Halk duşmanlary, çykyp gürlärdiňizem-ä ýa. Ine, Nury Anna şeýtdi, ine, Talyp beýtdi diýip gürlärdiňiz-ow-a. Ýöne siz müň sanyny biz sud etdik şu taýlarda, efirlerde, ekranlarda wideolar bilen paýlaşyp bolyn. Olara sözüňiz ýok-a. Olara sözüňiz ýok siziň. Haýran galaýmaly-ow. Haýran galaýmaly. Hak duşmanlary. Orazgeldi Meredow, seň-ä bar-a gün nemäň gitdi. Men saňa aýdaýyn, Milli howpsuzlykda bölüm başlygy, haramzada. Seň-ä göni halkyň eline düşseň tepbediňi okaýarlar. Gaçybam ýetişeňok men saňa aýdaýyn. Nirä gitseňiz gidäýiň, daşary ýurda gitseňiz gidäýiň, yzyňyzdan şo ýurda size degişli delalary, sud namalary ugradarys danym şo taýda basarys. Şo taýdan ekstradisiýa sorarys. Gaçyp gitseňizem. Sapsym bolduňyz-ow bar-a. Hany Täzegül gelinje nirde? Hany Alty Düşemow nirde? Hä? Ýetmedi bir maşgaladan Myrat Düşemowy dört ýyl basanyňyz indi näme olaram şeýdäýsek diýýäňizmi? Şeýdäýsek diýýäňiz a? Göreli bakaly men size bir hepde srok berdim. Bir hepdejik srok berdim. Hany göreli nähili bolýar. Suduň wagty belli boldy, geliň diýip çagyryp, ondan soňam çykmaz ýaly etdiňizmi? Ýa internetini kesdiňizmi? Orsa geçip näme etjek-ow? Orsa geçip näme etjek-aý? Watandaşlar, ýurdumyzy düzeliň-ä, görmediňizmi? Ýöne, o taýda-da reýd, Türkiýede-de reýd. Hawa. Ýöne reýd, reýd geçirilip ýören ýurtlara sizem işlemäne gitjek bolýaňyz. O bolşuna-da men eşidýän 200 million, 300 million rashod edip gelýän ekeniňiz. 2000 dollar, 3000 dollar karz alyp gelýäňiz. Prosentini alýanyňyz haýsy? Ony tölejek bolup eşek ýaly gije-gündiz işläp, mundanam bir durmuş bolmaý adamlar. Biri wideo çekipdir, aý men diýipdir, gündizem işleýän, gije-de işleýän, şonda-da maňa ýetenogaý, näme etmeli diýip, ýaňy gördüm. Hawa. Ýurdy düzetmeli, ýurdy. Näme etmeliden Hudaý saklasyn. Ýurdy düzetmeli. Ogrulardan, kezzaplardan arassalamaly. Biziň hakymyzy ogurlap oturan ogry kezzaplardan aýyrmaly watandaşlar biz ýurdy. Bu günki temamda harbylar kösenýär diýip açdym. Aramyzda harbylardan goşuljak bar bolsa, işläp çykanyňyz bar bolsa ýa-da bilýäniňiz bar bolsa ýakyn dogan-garyndaşlaryňyzdan aýdyp bilersiňiz. Harbylar Türkmenistanda hakykatdan hem öňem-ä abraýlary ýok welin indem indä hasam beter abraýlary ýok. Olaryň ýaşamak üçin hökümet tarapyndan berilýän jaýlarynam elinden alyp otyrlar diýýär köpüsiniň. On ýyl işleseň jaý berilýän eken, ýöne orderem berenoklar diýýär. Ştoby order näme üçin berenoklar? Ştoby elinden jaýyny almak üçin. Aňsatjak. Indi elinden jaýyny alaňyzda näme edýäňiz-äý? Men maňa şo taýsy gyzykly. Elinden jaýy alanda köçä kowýaňyzmy şo maşgalany? Bar köçede ýaşa diýýäňizmi? Barmy şo barada gören eşideniňiz harbylar barada? Türkmenistanyň harbylary daşary ýurtlarda harby bolmak abraýly zat men size aýdaýyn. Dünýäniň köp döwletinde waýennyda işlemek abraýly zat we aýlygam konkretno gowy aýlyk berilýär. Sizi welin 3000 manada, 4000 manada aldap ýörler. 200 dollara, 100 dollara. Daže daşary ýurda gelen, türke işlemäne gelen bilimsiz, diplomsyz, ýöne bir çopançylyga işe duranda-da alýar 500-600 dollar. Ýani 500-600 dollar şo çopançylyga işe girenem alýar. Siz welin Belki harby instituty gutardyňyz, ofiser bolduňyz, gijäňizi gündiz edip işlediňiz. Harbylaryň ýene bir nemesi bar. Aýagallygyna kazarmyny berilýär olara. Meň özüm gulluk edemsoň bilýän-ä. Kazarmyny berýärler, boldy. Üç günläp, bäş günläp öýüne-de baryp bilenoklar. Çyksa olara duýduryş berýärler. Soň ýene bir duýduryş, soň üçünjisinde çykarýarlar. Häzir-ä indi tagam çykjak bolýan kän diýýär harbyda watandaşlar. Harbydan çykjak bolýan gaty kän diýýär şu wagt. Arzasynam kabul edip edenok diýýär. Goranmak ministrligi goýberesi gelenok diýýär, çünki kadr tapanok diýýär. Şoň üçinem goýberenogam diýýär. Arzasyny ýazan ofiserlerem barjagam bolanok diýýär arzasyny ýazandan soň. Ýa. Duýdurýarlar, men geljek däl diýýär, boldy. Ýa. Может, aýda bir sapar barlygyny görkezip gidýärler. Hawa. Ana. Harbylaryň düşen günleri. Owal şuna-da, mysal üçin, sähel bir kemçilik bolýar, zat bolýar, zalýot bolýar, ofiser, mysal üçin, näme gullukda-da günde waka otaýsam. Iki sany esger uruşsa-da, sen günäkär. Sen öýüňde wagtyň bir zat bolanam bolsa sen günäkär. Onsoň seni perewod edýärler. Perewody mysal üçin aýdaly Mardan häzir Daşhowuza perewod edilen bolsaň, indi Daşhowuzdan öý aljak bolsaň kejiň başlygyna ýene pul bermeli-de, ýene öý aljak bolmaly. Oňa-da bäş manat bermeli, bermeseň olam ýok. Ýene-de şeýdip diýýär, öýüne myhman bolup, O taýdan jaý tapybilmänsoň, aýalyny, çagalaryny Marda goýup gidip, özem perewod bolan ýerinde işläp, şeýdip çagasyny iki-üç aýdan bir sapar, aýalyny iki-üç aýdan bir sapar görüp ýören ofiserlerimizem bar diýýär. Hawa. Ýene, ýene şu günümizde, ýene aýraçylyk. Hawa. Tapawudy näme aýraçylyk ol biriň Marda biriň Balkanda bolaňda näme tapawudy näme ikisem aýraçylyk biri Türkiýede boldy biri Türkmenistanda boldy şo maşgalasyna gelibilenok dämi görüşip bilenok dämi aýraçylykdyrda olara jaý berip bilenoklar olara ýatara jaý bilen üpjün edip bilenoklar owalşynada ofiserlere Kazarmyny bir berýärler, usileniýe bir berýärler. Artykmaç işleden sagadynam-a töläbileňiz-ow, hökümet bolup, utançsyzlar. Komandirowşna ugradýaňyz başga ýerlere, şoň puluny töläbileňiz-ow-a siz-ow. Ýa. Şoň puluny töläbilenoklar watandaşlar. Bular bar-a, gutardy-ow, men size aýdaýyn, oýun edemok. Ýa harby diýýäniň daýyn bar-a, harbylaryň daýyn. Jaý kemçiligi bar bolsa şolara jaý salyň-ow onda. Jaý salyň şolara waý. O beýdip on ýyl işlän adamyň elindäki jaýyny aljak bolup oturmaňda, olara näme üçin order bereňzok? Şo jaýyny almak üçin bereňzok. Order berseňiz almak kyn şo jaýy. Boşat diýmek kyn. Siz şolar boşatjak bolup edýäňiz. Elinden alaýyn diýip edýäňiz. On ýyl işläne bermeli diýip, jaý bermeli diýip neme çykarypsyňyz. Öňä 25 dol. Soňam köplenjem nähilek bolup gutarýar diýýän bilýäňizmi? Ine aýdaly 10 ýylda dolmagyna bir 6 aý, 1 ýyl galanda-da Zalýot tapyp ugradyp goýberýärler şo jaý bermejek bolup. Gutardy o ýurt bara watandaşlar. Ne es e harbylar, harbylar ýurduny terk edip çykyp gaýdyp otyrlar. Mollumlar ýurduny terk edip daşary ýurtlarda iş gözläp. Ne näme üçin gaýtmasyn? Ýagny sen Woýennyda 20 ýyl işlän bolaý, saňa pensiýa diýip anha 50 dollar pensiýa berýär, 5 million. Nämäňe bolýar ol? Hä, 50 dollardan pensiýa bolýarmy? Işlände-de abraýy ýok olaň. Gaýlar zatlar, milisiýalarem, prokurorlaram olaň üstüne atarman. Hiç woýennylarda hiç hili abraý ýok. Soňundanam ýurdy goratjak bolýarlar. Sen-ow harbylaryňy sen täk bir garyn doýuryp normalnyý ýaşaýyş jaý bilen üpjün edip beribileňowa. O nädip o duşmana açyk edip goýduň ýurdy Berdimuhamedowlar. Duşmana biziň harbylarymyzy has Mert, göreşiji, watansöýer etmeli halyňyza olarda ýaşamaga umyt goýmadyňyz ahyr. Hawa. Harbylar daýym sylanoklaram diýýär-ow, gaýylar zatlaram, polisiýanyň işgärlerem ýolda zatda görselerem saklap ştraf edişip, zat edişip, ýene bir edişip. Ýurdy goraýar-a olar. Hawa. Ýa waýenni daýyn bara men size aýdaýyn. 3500 manat, 4000 manat aýlyk alýar şolaryň ofiserleri. Onsoň elbetde onsoň esgeriň paluçkasyny almaly bolýar olar. Esgeriň paluçkasyna ýatmaly bolýar. Bidüzgünçilik etmeli bolýar. Hawa. Çünki ýurduň ykdysadyýetine düşünýän adam şo pul bilen ýaşap biljegini bilmejegini bilse, şoňa görä aýlyk bermeli-dä sen. Diýmek onda ýurt baştutanyň ýurduň ykdysadyýetinden hem habary ýok, berýän aýlygyndan hem habary ýok. Aýlyk diýýäs, aýlygyňa indi öz aýlygymyzy bankomatda puluny beribilenok-a. Müň manat edipdirler indi şony. Arkadagymyz sag boluň minnetdar Allajan öň aýdaly 3000 manat aýlyk alýan bolsam şony 4 gün diläp ýalbaryp gatnap almaly bolsam indi 3 gün edeniň üçin hawa sag bol minnetdar hawa indi öň 4 günde almaly bolsam indi 3 günde alýan şeý diýmelimikä indi adamlar Ýurduň işini gördüňiz aý sapsym ýöne ikilikçiler bir topar ýurt dolandyryp bilmeýän ikilikçiler. E, boljagam şo-da sebäbi bulaň içinde normalny bir ýokary gatlakda diýeýin-de esasanam şu kryşada aýsbergiň depesinde normalny bilimlisem ýok bulaň içinde. Ba bolsady Eý, bir dogry maslahat bererdi ýany, prezidentiň daş töwereginde baram bolsa, dogry maslahaty bererdiler. Eý, muny beýtmäliň, muny beýtsek geljekde şu bolar, bu bolar diýip. Diýmek onda ýa beribilenoklar. Aý, gorkak bolsalar näme? Ýurdam dagaýa-da şeýdip. Hawa. Ýurdam dagaýa şeýdip watandaşlar soň. Kim dursun-aý ýurtda bolýan zatlary görenden soň? Hä? Mollumam durmaz, doktor, wraçam durmaz, medsestra-da durmaz. Hawa. Administratiw işlerde işleýän adamam durmaz. Hiç kimem durmaz. Harbylaram durmaz. Ýurduň enesini gördüňiz. Bamy araňyzda? Hany geliň-ä-ow. Harbylar şu gün tema. Harbylar barada aýtjak goýjak nemeleňiz bar bolsa, işläp çykanlar, bilýän zatlaryňyzy aýtsaňyz. Kimde nähili başdan geçirme barmy ýa eşitdiňizmi? Men bilýän bir giden harbyny, waýenini terk eden adamlar bar. Men bilýän. Mekdebiň direktorlary türke gidip başlady işe diýýär. Mekdebiň direktoram bar aý 6000 manatmy 7000 manat aýlyk alýar how adamlar onam ulaltmaň gözüňizde. Ýagny eger şo halal işläýin diýse şol şol aýlyga ýagny 300 dollar bolýarmy? 300 dollara işläp ýör şolam. Siziň türkde meni diňleýän adamlaryň köpüňiz daşary ýurtlarda. Hemmäňizem şol Daže ministr diýen adamlaňam 30-35 millionmy ýa 40-45 million şo o ýalňyşmasam 10 milliony 10 müň manada ýetenok şolaň aýlygy. Ýani 8 müň 9 müň manat o ministr diýilýän adamyň aýlygam. Olar onsoň siz şu wagt çopan bolup işleseňizem şolar şolardan köp aýlyk alýaňyz. Olar koneşno indi aýlyga ýaşanoklar. Ministr diýilýän adamlar. Ministrler men size aýdaýyn, indi ministrler bar, zam ministrler bar. Aýdaly welaýatlara barlaga gelýär diýeli. Ofiserler bolup üýşüp diýýär, 50 manatdan, 100 manatdan pul üýşürip şoňa berýärler diýýär. Onuň ga ýatjak gastinisasy, iýjegi, içjegi, hawa, keýp etjek gyzyna çenli eltip berýärler diýýär. Barlygy ana şo. Ana şo şol zam ministriň barlygy şol welaýatlara gelendäki. Barlygylaň hemmesem şuňa ýakyn bolup geçýär. Barmy araňyzda harbylar barada aýtjagyňyz? Salowmaleýkim. Waleýkim gowy Nury. Oňat Hudaýa şükür armaň jan sagmy. Bermeseň Allah näme şükür. eder? Bermeseň komandiriň gözüne düşersiň-dä. Olam seni ýöne kösär ýörer. Narýada goýar, ony eder, muny eder. Gyzlarynam berk goýberýär, hä? Bir gül, iki gül diýip. Hawa, öňüne barlagçy diýilýän adam gelýär, zamministr ýa Aşgabatdan barlagçy gelýär welaýatlara, boldy, prokuror, ol, bul, öňüne. Gyzynam berk goýberýän bolsun. Hü? Gyzynam berýärmi? Ýok. Pes, pes ahlakly gyzlar ýokmy? Tapýarlar-da şoňa hödür edýärler şoňa gostinitsasynda bolýan ýerine. Ana bar nemeler şo. Barlaglar şol. Getirýärler, iýdirýärler, içirýärler, keýp etdirýärler, boldy gitdi. Hemme zat gül ýaly diýýär barýar-da. Bu zatlaram o piliň gulagyny uklap oturan bar ýokarda. Piliň gulagyny uklap otyr olam. Habaram ýok. Zadam Näçe ýok. ýyl gulluk etdiň sen Nury? Bir ýyl. Ýok, näçenji ýyl gulluk etdiň diýýän. 2009, 2010. 2009, 2010. Ha. Sen ýa 90-njy ýyl ýa 91-nji ýyl bolýandyň onda. Ýok, men şolar bilen 90, 91-ler bilen gulluk etdim. Men wyşşy bolup giç gitdim. Dogry. Şonuň üçin bir ýyl gulluk etdim. Ýöne 85, 86-yň ýokary bilimlileri bilen gulluk etdim men. Orta mekdepliler bilen däl-de, ýokary okuw jaýlardakylar bilen etdim. 85-iň, 86-yň oglanlary şo wagt gulluk edýärdiler. Aý, bize ýöne tutulýan at bilýäň-ä, ýaşyň uly bolsa ýaşok, garry diýerdiler-dä, bolmasa garram däldik, 27 ýaşymdadym-laý. 27 ýaşymda garry adyny aldyk şo taýda. Doňýa diýýär-eý, ýöne doňýa, meň efirmem näme üçin doňýa? Haýran galaýmaly. Ataka edýärler. We bu arada şol Türkmenistanda biziňkiň efir girmez ýalak görmez ýalak hawa nemeler edipdirler çäreler. Onuň Rossiýa tarapda-da şeýdipdirler. Biziň Rossiýa efirlere tarapda internet hakda pes-a. Hmm. Uruşdan uruşdan dolayı Rossiýa tarap internet interneti neme etdiler-a. Pes etdiler ondan. Ýok, Rossiýaň özünde TikTokdaky ulanyjylar öz töweregindäkilerini görkezýär, ýöne biziňkini gözlänlerine-de tapyp bilenoklar. Ýok-a, meňem Rossiýada tanyşlarym bar, diňe TikTokdan, Instagram, Instagram, WhatsAppam kän bir işlänok diýýär, diňe siziň TikTogyňyz däl-de. Russiýada işläp ýören tanyşlarym bar, olaram şol uruşdan dolaydy, kämahal internet pesdi, internet käm öňki öňki ýalak däldi ýa. Hökman aktiwistler aktiwistler diýip neme edenok-da. Aý bular bara şu soňky döwür ýurtda indi nemelerem köpeldi-dä, nägile adamlaram köpeldi. Hawa, özleriniň aýyplary açylmasyn diýibem edýärler. Ine, biziňkide-de şu wagt zaprawkalarda bir giden oçurt bar welin, haýsyňyz bilýäňiz? Ýurduň içindäkiler bilýär diňe. Köpüňiz göreňzok, göreňzok. Iki sagat, üç sagat zaprawkalarda durup, şeýdip zordan benzin guýýarlar. Benzin ýokmyka? Benzin ýok, hawa. Kim bilýär, şu Eýran urşundan soň öz-ä hasam beter. Eýrandan alamyzok-a biz benzini. Ýok, Türkmenistandan alyp ugrandyrlar-da, Eýrandan alyp bilmeýän benzinini bizden alýandyrlar-da. Biziňkiler satýandyr-da ýöne. Hä, mümkin, dogrudyr. Türkmenistan hem zat eksport etmeli-de, eksport etmese býujet bolmaýar-da. Hawa. Salam aleýkum. Gowmy ýagdaýlar, gowmy talyp, oňatmy, Hawa, sagmy, näli? Hawa. Eý, şuny aýyrjak rugsat berseň-ä, düýn bar Abdylla bilen Alyşere begenip ýör-ä bul aýyrjak bunu. Soradan näme üçindigini. Gowy bolupdyr diýýär Alyşir bilen Abdyllanyň tutulany diýýär. Samsyklaý Be. näme gürrüň etýär bir. Nätdi lan? Hawa, hawa diýdim. O zat bar o. Näme diýsemkäm. Iliň derdine gülüp ýören adam da o. Haýran galarmaly Hudaý saklasyn. Hawa, hawa, äý däme. Pikir edýär, dertsiz adam barmyka diýip pikir edýär. Bir gün dert alyp gapysyny kaksa. Şonda biler, prosta bilenok. Duýgudaş adam bolmasa kyn-a. Empatiýa ýok, zat ýok. Gaýtam iliň derdine bu begenip ýören ala samsyklaň biri. Meniň-ä habarym ýok, dogry edipsiňiz. Ýani Şon ýalyda bar menden soraşmaňam daže bar. Hawa. Salam aleýkum. Hoş geldiňiz watandaşlar. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Janyňyz sagmy? Nur aga näme? Nastreniýaň ýokla. Kofe içmediňmi bu gün? Ýok. Nämä gynanýan-aý şu Täzegül gelneje bilen we Alta Düşemowydan habar ýok diýip, Hronikada ýazypdyr, nemede ýazypdyr. Türkmen diýip adam. Nähili bolýar? Düýnden bäri habar. Nur aga. Şolaryň internetini öçüripdirler ha? Internetini öçüripdirler, internetini öçürýärler. Serediň watandaşlar. Internetini. Internetini bar ha. Konkret tutýarlar ogluň o. Men haýran galýan. Nädip bular ýalak bolup bilýärler bular? Ya bir mut. Waleýkim salam rahmatullahi berekatuh. Seret, Taryk. Men diňledeýin watandaşlar size. Internetini gysýandygyna serediň men size aýdaýyn. Agam salowmaleýkim. Bular başlady öýdän maňa şu wagt ir bilen gelip Wi-Fi-den baktym kakyp ugradylar men Wi-Fi ýogsa zaýawka-da bermedik welin gelip kakyp ugradylar. Liniýaňy düzetdik diýipler. Açyp neme edýäň ony wapşe peseldip gidipdirler gaýta tersine edipdirler. Bor bolýa agam. Serediň. Talyp, Meň oglum hiç hili hökümete-de garşy gitmedi, kanuna-da garşy gitmedi. Hökümete-de garşy gitmedi, nämä-de garşy gitmedi, ýöne ser ony aldylar-da ýygnadylar. Hä, şu taýda neme bar, internet neme boýunça jaň edip, internetini düzetjek bolýar. Serediň watandaşlar. Я уже поел. Bilmeýin etrabyň wapşe işlänokmy? Aý işleýän bolsa horjuny açmaly. Başga zat açmaly. Sizlere on üç elliden saryp goýupsyňda biraz garaşaý ugradarlar. Edip gördüňizmi siz? Ony edip gördüm. Şondan soň neme etdim şu wagt. Jaň etdim. Haça horjun işlemeli başga zat işlemeli-de. Şonam açylanok. Hawa horjun işlemeli. Şonam açanok. Google-a girilýär. Google-a-da hiç hili neme edenok. Google-am girenok-da. Işleýär. Görkezýär. Hawa, işleýär diýip görkezýär, ýöne hiç hili. Görýäňizmi Altyn asyr Swiýada jaň edip internedim işlänok diýýär. Mende işleýär diýip görünýär diýýär. Ýöne näme üçin gör sizde on ýaly men bilemok diýýär. Ol internet nemäň özem bilenok. Düýpden prowaýderden gysýarlarmy? Internetini gysýarlar o adamlar. Horjun diýip bir zada döredipdirler şo taýda bilemok näme men wakama ýokda horjun diýip. Şo taýda şolaň özleriniň rugsat berýän wideolary barmy nämemi? Olam açanok diýýä. Hawa, hiç hili internedim işlänok diýip. Näme-ow siz-ow, mafiýa bolduňyzmy, Berdimuhamedowlar? Hä, moşennikler? Nä bir adamyň interneti bilen göreşip, oň özüni agzyny ýumdurjak bolup. Hawa, ony şeýtseňiz hakykat, hakykat tapawut edýämi, üýtgeýämi? Hä, şeýtseňiz. Hakykat üýtgeýämi onsoň agzyny ýumduranyňyz bilen, şul adamlary alyp basanyňyz bilen hakykat siziň tarapyňyza geçýämi? Ýa siz hakly bolýaňyzmy şeýtseňiz? Hü? Hökümetsiňdir hawa eliňde wlastyňam bardyr, güýjüňem bardyr, mesele ýok, isläniňi alarsyňam, basarsyňam, hawa sen hakly bolýaňmy onsoň şeýtseň? Şeýdeniň bilen biziň aýdanymyz ýalňyş siziňki dogry bolýamy onsoň şeýtseňiz? Ýa hakykatlar Reňkini üýtgedýärmi şondan soň? Biziň aýdýanlarymyz ýalan bolup çykýarmy onsoň? Basanyňyz bilen. Haýran galaýmaly talyp bular bara. Adamlary dymdyrsa, gorkuzsa, olar hakly bolýamykaray soňunda şeýtse? Baý gürlemedi hawa hiç kim aýtmady hawa onuň hakly bolýamyka şolar? Ýa Myrat Düşenfiň goýberilmeýänligi hakly bolýamy soňunda näme bolýa? Ýa ejesiniň şeýdip çykyp nalap wideo çekeni ýalan bolýamy näme bolýa soňunda şeýdip gyssaňyz? Uje görjek gördi, biljek bilýä uje Türkmenistanda eşitmedik galmady o wakany. Haýran galýanow şu wagt şoňa nastreniýam ýok. Nä näme bu bulaň adamlaryň menä dogrymy aýtsam beter siz beter gaharlandyrýaňyz. Mä şun ýaly wakalar bilen. Başga zat edeňzok. Menä oň üçin Hawa, ýa efirimizi goýup, ýa ýolumyzy üýtgetjek zadymyz ýok. Sen tutuş Türkmenistanyň ýaryny türmä basaňda-da goýjak zadymyz ýok. Bu halk serowna ir ýa giç sizi alyp ýatýar. Ediberiň. Özüňize duşman köpeldýäňiz, başga zat etmeýäňiz. Dyman bolup, hiç zatdan habarsyz roluny oýnaýarlar. Eý, bular bar, artist-ow bular bar. Artist-ow hakykatdanam. Dyman bolup, hiç zatdan habarsyz ýala kommentariýa-da berenoklar. Halka bir düşündirişem geçenoklar. Ançykyňda bir erkegiň bar bolsa, hökümet tarapdan ýekeje adam-ow, Ýekeje adam hökümetde men işleýän, ynha men pylan wezipede işleýän, ýa hökümediň men press sekretary, ynha Myrat Düşemowyň goýberilmeýänligi ýalan, internetde sosial mediada halkyň arasynda şular ýalak gürrüňler bar, bizem görüp otyrys, hawa ine ejesiniňem şular ýalak nemesi bar, bu ýalan, ynha Myrat Düşemow, ynha-da çagalary, ynha-da öýi, kynmy görkezmek? Çykyňda görkeziňdä ýekejäňiz görkezip bilýän bolsaňyz. Eger görkezip bilmeýän bolsaňyz, onda siz hökümet bolýaňyzmy ýa mafiýa bolýaňyz? Mafiýa çagalara, aýallara garşy göreşenok Nury aga, mafiýaň. Bu mafiýa-da ony edenoga dogry. Näme diýmeli? Galtaman, garakçy diýmelimi? Näme diýmeli bulara? Mafiýa-da ony edenoga. Distwitelno mafiýaňam özüniň bir kanunjyklary bar watandaşlar. Distwitelno aýala, çaga degenok ol. Bular mafiýadanam erbet näme bolup gitdi? Galtaman, garakçy diýip, garakçy diýmeli bolýada eli naýzaly pyçakly gezip ýören. Garakçy bolýa näme näme diýip bolýa mafiýa diýseň hakykatdanam mafiýada bir bolymende onuňam bir özüniň düzgünjikleri bar içinde mafiýaňam. Bularda olam ýoga. Eşkiýa eşkiýa. Garakçy da. Garakçy. Watandaşlar şundan beýläk Hökümediňiz garakçydyr men size aýdýan. Garakçy, talaňçy, ýa hemme zat diýip bolýar şolara. Bir adamyň Adamçylyk häsiýetinden doly çykanlar. Moral hem-de kanun, moral taýdan hemme kanuny geçip, Gurbanguly Berdimuhamedow we onuň ogly Serdar Berdimuhamedow Türkmenistany öz melleklerine öwürdiler. Görýäňiz dämi watandaşlar, görýäňiz dämi ine şular ýaly häkimiýet dur. Häkimiýet şular ýaly häkimiýet dur. Häkimiýet özüçe. Pitiçkaň içinde häkimiýet. Asly garakçy. Garakçylar hiç hili kanuna, konstitusiýa hormat goýmaýan, adam hukuklaryna hormat goýmaýan, Ogry, kezzap, ýalançy. Eý bir wagtlar daýynow men kiçjik çaga wagtymam biri ýalançy bolsa bara utanardow eý ýalançy diýilende eý ýalançy zat diýsek utanýadow şola ýalançy diýilmeginden. Bularda bara eşegiň hamyndanam gatow bulaň ýüzlerem gyzaranok oň üçin bara ýalançylykdanam ýa garakçylykdanam Ýüzlerem gyzaranok. Hany, Täzegül gelneje nirde eý, hökümediň ýallakylary, çykyň-da biriň aýdyň-da maňa. Nirde Täzegül gelneje, hany oň ogly Alty? Myrat Düşenow nirde? Hä? Näme üçin beýlekiler amnistiýa bilen çykýa, edil şul statýadan oturanlar amnistiýa bilen çykýa-da Myrat Düşenow çykybilenok amnistiýa bilen? Dazwanka oturtdyňyz, onda-da goýbermediňiz. Telefon nomeri ýokmy şolaň Nury aga sende? E, ýaňy bir nomer bar, jaň etsene şoňa. Büzmeýiniň sudundan jaň edipdirler diýdä. Büzmeýiniň sudundan jaň edipdirler, şoňa jaň etsene. Aýt, maňa nomerini okla. Häzir. Elhamdülillah. Tek 993 Häzir. Aha. 61 Aha. 81 10 87. Näme diýipdirler şoňalar? Büzmeýiniň sudundan jaň edipdirler dänim. Şu Myradyň nemesi bar diýipdir. Sudy belli boldy, geliň diýipdir, gürleşmeli diýipdir. Büzmeýiniň sudundan jaň edipdirler şun ýalak diýip şu nomerden. Eýýäm öçüripdir efiri görüp otyrlar-ow bular. Eýýäm öçüripdirler a. Eý, bigaýratlar, eý, jaň edeňizde şu nomerden jaň edipsiňiz. Götüňizde gaýratyňyz ýokmy indi nomer açyp goýmanada. Bu nämä meňzeýär bilýäňmi Talyp? Ol bir bir gezek biziň efirimizde Polşadanam bir haramzada bir oglan girdi dänim paşyrdan bolup meniň nomerim şu diýip jaň etdi dänim içgilimi tirýek çekenmi biri geldi-de. Hawa. Soňam aýtdym men diýdim şul oglan diýdim diňe nomerini açyk goýsady erkek boldugy diýdim nomerini ýöne açyk goýsa ýapyk dälde diýdim şonda-da erkek boldugy şuň diýdim diýşimiz ýaly soň nomerini ýapyk goýupda ol. E bulaňkam şon ýaly. Jaň eden bolup ýa-da efire giren bolup, haýbat atan bolup, paşyrdan bolup nomery nomerynam bertdänim soňundanam telefony öçük dur agam. Näçe wagt jaň edil etdiler şoňa. Özem Polşada. E hökümet sizem edil şon ýaly wara hökümedem däl garakçylar. Men ony agzymy öwrenişdireýin şulara garakçy diýmäni. Bamka şu wagt şu efir diňläp otyrymka. Bizi bir Hawa, diňläp otyrys. Nury, gowumy Nury? Alty bilen e, Täzegül gelneje barada habar kim bilýän bolsa gelip aýdaýyň ýa-da özleri gelselerem biz Nury, saňa bir şeýle sorag ýüze çykdy-da şu wagt. Hawa. Ine sen şu wagt Myrat Şemsiň ýerine özüň tussag alnan bolsaň. Ha. 4 ýylam oturyp çykaýjak wagtyň Talypjam şeýdip efirede otursa sen aňyrdaky bolup näme diýerdiň sen? Sen Myrat Düşemsiň ýerine sen näme diýerdiň özüňize? Alla ýalkasyn diýerdim, meň hakymy talap Ýok, etseler. men Men üçin näme bilýän? Meň hakymy iýseler näme etmeli bolmanam, meň hakymy Ýok, sen iýseler şonda näme? edil şo wagt näme diýerdiň? Sen şoň ýerine bolan bolsaň şu wagt. Waý. O boljak iş bolandan soň efir açylýar-a, bolmasa Myrat Düşemiň adyny Adam gül ýaly toba edip, dagy edip bara yzyna geläýmeli ýagdaýynda ine siz ýalylar üçin şon ýaly zat bolýada. Eý, ol ilki, ilki çykmaly srogy geçdi on dördüne. Biz bu Ýok, zady senem on häzir ýedisine, on gitýäň sekizine. häzir oturýaň mysal üçin dört srogyň berildi çykaýmaly wagtyň gelýädi aktiwistler Nurannany çykaryň näme näme diýip ýene-de şun ýaly zat etýäler. Sen şo wagt şu Myradyň ýerine bolsaň sen näme diýerdiň özüňize? Alla ýalkasyn diýerdim diýýän-ä aýtdym-a ýa gulagyň kermi? Eýdýän däldir eýdýän däldir ol. Waý. Ahow, dursana, dursana, näme men düşünmedim, näme diýjek bolýaň? Ýagny, e, daşary ýurtdakylaryň agzyna Myrat Düşenow jogap bermelimi? Meň agzyma Myrat Düşenow jogap bermelimi indi? Hä? Ýöne sen şony özüň şoň ýerine goý dagy, sen şo soragy özüňe ber-de. A näme erbet, ýok, näme erbet bu taýda, nämesi erbet, ýagny, nämesi ýalňyş? Beýle diýýäňler üçin, mysal üçin, Ol adam çykmaly wagty geldi çykmaly tobasyny etdi zat etdi gül ýaly çykyp maşgalasyna dolanmaly wagty siz üçin ýene kösenip ýör. Eý baran men saňa bir zat aýdaýyn baran diýýän men saňa aýyň on dördüne çykmaly ol biz bu zady on sekizine gozgap başladyk şo çykarmandyklary üçin gozgap Saňa başladyk. saňa bir zat aýdaýyn dostum biz üçin diýlen zat ýok hatda saňa bir zat aýdaýyn haçanda biz syýasy tussaglar barada efirde çykyp ýa-da wideo etsek Olara dawleniýe basynç ýoşaýar türmäň içinde zatda. Şol barada-da birazjyk bilgiň bolsun. Sebäbi ol adamlar ýatlanýar. Hökümedem näme çaklaýar bilýäňmi? Birden häzir barra gelip barla barlaýmasynlar, zat edäýmesinler diýip, olara uslowiýaleri gowulaşýar. Bizä Myrat Düşegiň adynam tutamzok. Näme şu adam Türmeden şu çykmaka. wagt aýdyp dursuň, Ýok, şu wagt aýdyp adyny, dursuň. ýok. Ejesini ýerde Sözümi, diýip dursuň. sözüniň, sözümiň gutaraýyn-a bir munda, sözüm gutaraýyn-a, tutulmazdan, çykmazyndan öň diýýän, on dördünji iýundan öň Myrat Düşenowyň adyny biz agzamzok. Biz haçan agzap başladyk? Aýyň on ýedisinemi, on sekizine eýýäm şul oglany goýbermändiklerini eşidemizden soň biz edip başladyk. A näme üçin goýbermändirler? Diýen çislosynda çykarmaly diýen zat ýokdur-a, belki bir-iki üç gün, üç-bäş gün. ýörite ine gurbanlyk bolýa, gadyr gije bolýa, şonda çykarylýan wagty bolýa. Nätdiňaý, nätdiňaý, näme o taý saňa o çykar, şo gün, şo gün Ä, goýbermeli bor o däldi, näme zatlar. edip? Hiç Nur sen Nä, edil ijen näme alla gürrüň sikeýin edýäňaý, bolýa samsyk men gürrüň tanadyňmy etmesene. çort ijen sikeýin. A bu bar diýjeňem şum indi boldumy? Içiň rahatladymy? Gürleýän sözüňden seň men begenýän siz ýaly haramzadalaryň meni ýigrenýänligiňize. Siz ýaly haramzadalar meni gowy görmäň bolmanam. Men men siziň ganym duşmanyňyz, düşdüňizmi? Men siziň arwahyňyz. Gije gündiz ýatyrmaýan arwahyňyz men siziň. Meni halamaň bolmanam. Sögünersiňde gidersiňde bar etjek zadyň şo borda näme etsek başga. Başarýan zadyňyz barmaý başga. Et men aýdýan talyp bula bu samsyklar bilen bara samsyk diýseň samsygam bir söz owadan galýar bulara. O sözem owadan galýar. Sögýän adamlar agam olar bilýäňmi nollar nolem şolaň ýany doly bolup galýar. Ýagny näme diýjek gürleşip bilenok zat edip bilenok diňe sögmek. Aý men olara bilýäňmi näle gynanç bilen seredýän. Gynançly ýagdaýda. Aý ylym ýok terbiýe ýok zat ýok bilimsiz dünýägaraýyş ýok. Obasyndan daşaryk çykyp görmedik adamlar. Çykanlaram bar ýöne, çykanlaram bar. Çykybam gözler gözler öňünde Allah Tagala diýýär perde bar diýip. Şolaryň öňünde perde bar agam, göre bilenoklar daş töweregini. Öz öýüniň öňüni görýärler. Galan ýeri kör zehin ýaly. Ýani bular şu ýaňky ýöne bir zat tassyklap gitdi bilýäňmi Talyp? Ýaňky bir zat tassyklap gitdi. Türkmenistanda Türkmenistan hökümetine üstüne gyl gondurmaly däl, oňa hiç hili kemçilik aýdylmaly däl. Aýtsaň tersini etýän diýýär. Kanuny diňlämok diýdigi. Şony subut edip gitdi şo ýaňkam. Hökümeti gollaýançy haramzadaňam özi bir zat tassyklap gitdi. Ýagny Türkmenistanda hökümet kanuna, konstitusiýa, jenaýat kodekse seredenok. Şular ýalak zatlardan obižatsiýa edýärmişin, gaty görýärmişin, waý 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 öýkeläpmişin. Öýkelediňizmi? Hökümet işgärleri öýkeläýdiňizmi bizden? Gaty göräýdiňizmi? Gatyň üstünde oturyň son onda bolýamy? Gaty gören bolsaňyz. Haýran galaýmaly bulara. Siz kanuna seretmelimi, konstitusiýa görä hereket etmelimi ýa Nuranna bilen Talyba görä hereket etmelimi? Birinjiden-ä. Ýa prezident bolup sen TikTokdan eşidip çözmeli meseläni ýa-da ýanyňdaky informasiýa berýänleňden alyp çözmeli meseläni. Ýurt dolandyryşlaram bulaň bir gülkünjäraw bulaň ýurt dolandyrjak boluşlaram watandaşlar. Giň jahan görki bahar ýazdadyr. Ojaklaryň berki halal duzdadyr. Ýaşaýşyň ýakymy aýdym sazdadyr tutumly toýlaryň. Bezeg nagşy her kämil. Gol beren Jemal bagşy her. Gözüm ýaşardy, ýüregim doldy watandaşlar. Bular ýaly duýguly sözleri eşitjegime hiç ynanyp bilmerin. Şular ýaly sözler ýüregiň ortasyndan çykýar. Gahryman Arkadagymyz! Ýürekden girdiňiz. Ýüregimiň içinden girip. Aý, Gahryman Arkadagymyz. Aý, aý, aý. Watandaşlar, bular bar-a. Näme iýýärler, näme içýärler, näme çekýänini bilýäs. Indi bir näme iýýänini, içýänini bilmeli. Giň jahan görki rahamdadyr. Ildeşlerimiz ýurt daşynda ejir çekip, biz bolsa bärde döwür, döwran sürýäris. Watandaşlar Türkiýede, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda zähmet çekip, bärik dollarlar ugradyp, hossarlary normalny ýaşaýarlar. Jemal Saparowa-da aglady aglady. Näme diýýär bir söz bar ors dilinde Moskwa slezam ne werit diýýär. Moskwa diýýär göz ýaşy ynananok diýýär. Şu wagtam ana domaşnyý arestde otyr. Telewizorda öňki wideolaryny aýlan bolýarlar, zarydan bolýarlar, samsyk görýärler bizi. Henizem otyr domaşnyý arestde. Hawa, ýalandan arada aýtdym welin. Görýäňmi Amdar telewideniýe bizi aýdýan sözümizi ýalanlajak bolup, öňki wideolary, montažlary, zatlary, powtordaky zatlary çykaryp otyr. Watandaşlar, aý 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 aý. Şu taýdanam bilip bolýar hökümediň näli bizi serýoz alýandygyny. Zaprawkalardaky oçura seredäýdä. Adamlar. Eý, şonam surat alyp ibermekden gorkýaňyz-ow ýöne bar-a ýurduň Ýöne bir içinde. zat bar Nury aga, görýäň dämi agam? Nebit özümizden çykýa, oçert özümizde. Hemme zat özümizde bar ýöne iskusstweniý defisit edýäler. Diýmek başga ýurduň adamlary özünikinden has eziz bolýada. Biram ikinjilik bilen şu zatlaryň etmegiň sebäbi aý diýä benzin bermesemem halkym çydar diýä sesini çykarmazlar diýip bara edenini edýäler. Eý adamlar Ýa Allah. Beh, hökümediň içinden ýekeje adam gelip hökümet resmisi açyklama beribileňzog-a şu zatlar barada. Resmi agyzdan. Diňe Şaýkalaryňyzy guradýaňyz, güjükleriňizi guradýaňyz. Milli howpsuzlygyň işgärleri biziň ýanymyza hamana ýönekeý watandaş ýalak bolup, hawa, nemäň, şagalyň derisine bürünip gelýäňiz-ä. Gelip, halk bolan bolup gelýäňiz bärik. Bi Orazgeldi Meredow aktiwistleri tutup basyp ýören sen, şu Myrat Düşenowam türmä suraga iberen sen. Seňä bara işiň gaýtdy Orazgeldi Meredow men saňa aýdaýyn. Haramzada. Niräň işgäri ol Nury aga polisiýaňkymy ýa komitetmi? Komitet. Orazgeldi Meredow. Orazgeldi Meredow. Öňki Nurgeldi Halykowy bir bir ýaşulyň goşgusyny aýdan üçin Daşoguzdan ony basdyrdy. Aý şu işi esasanam şu şul ugurda hereket edýän aktiwistleri tutmak, basmak şol şol ugurda ýakasy gaýyşlylaryň biri Orazgeldi Meredow. Здравствуйте. Как ваши дела? Нормально. Всё Прекрасная улыбка, хорошее настроение. Да. Погода прекрасная, да? Да. Вот. Men bir zat, Не живем, вот и все. слава богу. Men bir zady gowy görýän şu Amerikada watandaşlar häzir size aýdyp bereýin. Köçeden barýan-a, saçymy galdyrdym, köýnek geýdim gülli, üýtgeşjek bir köýnek. Bir adam çykýar öňümden, ýüzüme gülýär. Wow diýýär, ne gözel köýnegiň bar diýýär, güllüje zatlyja diýýär. Menem sag bol diýýän. Şol energiýa bilen men günde bar-a, maňa wdahnowenýe berýär, ylham berýär. Menem aýlanýan, menem şol energiýany biri bilen paýlaşýan, birini görýän. Wow, gowy köýnek eken, gowy egnindäki eken, güler ýüzüňiz gowy eken zat diýip. E şeýdip bilýäňmi, bul paýlaşylýar. Şu zada men üns berdim Amerikada. Bizde barýaň welin, näme, tanyş gördüňmi? Nä? Köýnek gülli geýýäň, ol näme, guluboý köýnek geýipsiň? Guluboýmy sen? Sakalyň näme-ow? Syrsana, ýaş oglan özüňem. Ne gözel sypatyň bar-ow, aýraý sakalyňy. Eý, birazjyk bir bar optimist boluň. Dünýäye söýgi paýlaşyň, watandaşlar. Adam bar begenýär şu zatlary görüp. Kiçijek zatlarda begenç bar-ow, ýatdan çykarmaň. Asyl şo kiçijek zatlar sizi has begendirýär. Görýäňmi? Garry aýallara dagy çykýar öňümden käwagt. Bir-iki kelam söz aýtýan welin, şeýle bir begenýär. Pul berseň şeýle begenmez şol aýal. Hawa. Türkmençilik diýýär. Hawa, türkmençilik edibem şu güne geldik-dä biz. Türkmençilik edip, dymyp, hemme zada aý borlaý diýip, göreşmän. Здравствуйте. Как дела у вас? Это вы откуда? Здесь это, приходите, здесь очень вкусный кофе, суши, рыба, все. А мы ж когда-то здесь были. Были, да? Hany birki sany myhman alaýyn. Sögünýänlere göni çykaryp goýberýän ýaňky ýaly medeniýetli gürleşip bilmeýänler. Dönükleri, halk duşmanlary. Sesinden tanaýanyňyz bolsa tanap goýuň bara. Waleýkim salam. Hoş geldiňiz. Salam aleyküm. Waleýkim salam, gowmysyňyz arman? Oňatmy? Ertir ama 29 talyp näme täzelik bar? Inşallah, inşallah. Wideo gaty garaşýan da. Samaşýanmy? Zaman geçip ýörsüňizmi? Hudaýa şükür gowy özüňiz näl arman? Janyňyz sagmy? Talyp Talyp agam Talyp agam bir habarlaşaýda liçkaňa ýazyp goýdum weli seň aýdan zatlaryňy. Tak, serediň watandaşlar. Nura bir podpisasiýa etseň bara saňa bir zatda ugradaýjakdym bir habarlaşaýda liçkada agam ýazyp goýdum. Aý şükür türkmen halkynyň bagtyna siz bar ekeniňizow wara bolmasadam bilmedim men. Inşallah, inşallah 100 müň bolar akkauntym. 100 müň bolanda Allaň izni bilen bir adamy umra ugratjak inşallah. Özüm şeýdip podpisçikleriň içinden saýlajak gözüm ýapyp. Kime düşse şony umra ugratjak bir adam inşallah. Neme diýjekdim Sözüňe daýaw? sag bol agam. Hany bir harbylar barada nujeli şunça adamyň içinde bir adam harbylar barada bir aýdybiljegiňiz ýokmy? Harbylaryň kösen kösençligi barada. Harbylara biz eýe çykmaly adamlar. Serediň. Gurbangulyň neme Berdimuhamedowlaryň o piňine-de däl o zatlar. O biziň halkymyz, biziň esgerimiz, biziň watanymyzy goraýan esgerler, harbylar. Olar biz eýe çyk adamlar. Olaryňam müň sanak problemasy bar. Hany bir harbylar barada harby işläp çykan zat has köp zat aýdyp bilersiňiz. Men bilýänimden aýtdym. Size size jaý berenoklar, size pes aýlyk bilen işledýärler. Size Artykmaç, artykmaç işledýärler sizi. Eee, oň haky tölenenok. Üstesine Salam. o taýlarda-da durşuna Salam kargo aleyküm. ýok. Bir aýdyň-da bir bilýän zatlaryňyzy, o watandaşlar. Ýa ýaşap gül ýalymy sesiňiz çykanok welin, onda şeý şon ýaly kanagat getireliň onda. Harbylaryň hiç hili meselesi ýok, gül ýaly. Aýdaslary gelenok, znaçit. Salam aleyküm. Waleýkim salam. Hoş geldiňiz. Salam aleyküm Nura. Aýtdy ýerini aýdaýyn jan agam. Aýtmaly söz kän. Aýdyň-da, aýdalyň-da, watandaşlar, o näme? Gowmy ýagdaýlar, gowmy ýagdaýlar? Nuram gowumy? Hawa, hawa. Şükür Hudaýa. Doňýa. Sesim baranokmaý? Barýarmy indi sesim? Aýdalyň, aýdalyň. Gelýär. Hany bir zatlar aýdyň hany kim näme bilýän bolsa aýdyň. Doňýa ýaman bara. Doňýa jan agam. 9 okoşka etsene Nurakka. Bolýa bir munt. Doňup durla ýa internet bara bärde. Hmm. Harbylar barada hiç zat aýdasyňyz gelenok a hiç kim. Prinýat. Ana bir bolan göreliň ana bir aýtsaňyz. Harbylar näme üçin Harbylar näme üçin işlemeli? Näme üçin işlesin? Olar eger maşgalasynyň garnyny doýuryp bilmese, olara sen öý berip bilmeseň, gazananyny berenine ýetmese, garnyna ýetmese. Aýdalyň-da, watandaşlar, bar-a her hojalykda diýen ýaly harbyda Nur aga sen liçka gel-aý. Nur aga. Talyp agam dogry ekenmi? Hä? Dogry ekenmi agam? Gelýär. Oglanlar sesiňiz bar-a. Mikrofonyňy ýapaýyň-da ses etjek bolsaňyz gaýrat ediň. Pamek Leon, berýär. Leon, Leon King gowy bilýändir harby barada şondan sorasana. Çagyryp baba saklapdy. Leon King diýip ýazyp getirdi. Ony babasa çagyr şony. Ýo ýo ol, ol, ol haram gerek däl bize. Maşenniga ol adamlar pul alyp kidal edip ýören. Işini düzetjek, zat etjek diýip. Şonuň üçin hökümede hökümediň arkasyny alýar-da olar ýa maşennikler diňe. Sebäbi hökümet näme edýär? Ulanýar olary. Olam adam berýär zat etýär. Şaham olar, maşenigem hemme zadam olar. Soň gelip bärde hökümedi gollan bolýar. Çirtilo bar-a. Hökümedi hökümet tarapyn ugradylan agent eken a ol. Agent. Naturalnyý agent o. Daşoguzyň Köneürgenç etrabynyň polisiýanyň başlygy bar eken. Ýaşaýjylara azar berýär. Haýsy nomer Witaliý? Häzir. Köneürgençiň başlygy, polisiýanyň başlygy diýýär. Azar berýär ýaşuly, ýaşaýjylara. Alýo, salowmaleýkim agam. Agam jan, näme sögýäň o? Sesiňden tanady aý o seň. Ýo, ýo, tanamady ol. Garaş häzir. Men bak. Ýo, ýo, garaş häzir. Agam jan bir diňle-de, how sögüp goýberýäň-le. Menem Orazyň tanşy, Oraz berdi nomerimi. Eşitýäňmi? Alýo. Eý, köneürgençlik mesele bardy, köneürgençlik. Eý, bular bar-a. Aýt neme diý, tiktogy azrak gör diý, bolmasa tana tanamaly däl ol seni. Tiktogy azrak gör diý, hemme başlyklary hemmesi görüp otyr-a biz o. Men bilýän arş taýda otyr-a şu wagt. Watandaşlar, görüň ine, Türkmenistanyň hukuk goraýjy organyň işgärini, polisiýaň başlygy wezipesinde işleýän adam telefonda nähili gürleşýär, görýäňizmi? Agzyndan gelen söze serediň. Hapa sögünç, paýyş. Şular ýaly adamlar işleýär organda. 49 37 37 nomerem 65-likden. Polisiýaň başlygy şeýdip sögünermi watandaşlar, hä? Ä men-ä haýran galýan. Häzir men siz ştaýda Amerikada. Ýowa, sebäbi ministr Hydyrow idilli adam däldi. Hydyrow eger-de idilli adam bolsady, halkdan aýaly üçin lifçik türsük alar ýalak radar goýmazdy şäherde. Entäk alyp bildimmi, alyp bilmedimmi şo Victoria's Secretden bir komplekt bilemok, ýöne watandaşlar üç aýakly radarlar duran bolsa heniz alan däldir. Şolar ýaly ministr bolsa onuň işgärleri näli bolarka watandaşlar? Näme pikir edýäňiz? Niriň başlygy diýdiň ýaňky? Köneürgenjiň başlygy polisiýa. Köneürgenjiň baş polisiýaň başlygy ýaňky ady familiýasy näme? Häzir adynam aýdaýyn. Watandaşlar görýäňizmi ine ýokary ýokary Köneürgenç ullakan bir neme dämi etrap dämi Köneürgenç? Şäher şäher. Şäher daže şäher bolup gidýär ha şäher. E şo taýynyň başlygynyň ine edep terbiýesi watandaşlar görüň. Intäk sen kim diýmedi, salowmaleýkim diýmedi. Göz sögüp başlady. Döwlet, Döwlet ady, häzir, häzir. Alo, Döwlet. Eşidýäňmi? Döwlet, näme o saňa Hydyrow şeýdip sög diýip öwretdimi? Hä? Raýatlar bilen nädip gürleşýärler, görýäňizmi watandaşlar? Şoňa saldy ol. Bular bular bar. Ne kompetent adamlar otyr da Şular şeýdip sögýän bolsa watandaşlar diýmek bar-a. Men-ä gynanýan size. Watandaşlar näli hakyky samsyklaryň arasyna bular ýaly samsyklara wezipe berýän bolsalar näme onda näme garaşjak beýlekilerden-ow. Ýo Talyp sen şony näme maksat bilen jaň etdiň näme diýdiň halka azar berýär diýip jaň etdiň a şeýle Owa adamlara azar berýär nalog basýar diýýär zat diýip aýtdy bir bir ildeşimiz. Agam Subut diýýär. etdi-dä şu wagt özüniň häsiýeti bilen özüniň gödek häsiýeti bilenem subut etdi-dä şony. Halka azar berip biläýjek adam eken hakykatdan. Gürlemese-de bolýar bize indi. Wekil başlygy diýýär, şuňadam bir jaň edip göräýdä. Näme? No переговор. Ýazyňsana, watandaşlar, ýazyň. Häli birin tiktokda maşynynyň öňünde bir polisiýa işgärini aýlap ýör-ä gördüňizmi şony? Aga ol köne wideo ol. Häzir size bir zat görkezjek. Erkek ýaly. Şuň bilen ras na ras çykyp biljegiňiz barmy? Göwnüňiz ýetýän bar bolsa içiňizde. Barmy? Bar bolsa aýdyň bara erkek ýalak. Men lýuboý wagt taýýar uruşdyrmana. Näme görkezýär? Amerikada kändirler ol ýaly. Gamburger aldyraýyn. Şeýle. WhatsAppda wideo goýberdim diýýär bir. Gelen oga maňa wideo. A ol gelnejele düýnki bara. Paýlaşarys ol wideony gelneje arkaýyn boluň men ýaňy dar etdiňiz-ä. E Amerikada polisiýanyň işgärleri gaty medeniýetli, tertipli gürleşýärler o. Bäriň halky gaýtam olar bilen sögüp sögüp gürleşýär, şonda-da şolar sögenoklar o. Men-ä haýran galýan. Güler ýüzli zatly äý naruşeniýe etmeseň saklanoklaram o etika bar näli işlemek gerekdigini bilýärler biziňkiler dagy ne kanun bilýärler ne medeniýet bar hiç zat ýok äý näme hökümediň başynda oturanlar Gurbanguly ýaly adam bolsa aşagyndakylardan näme garaşjagaý dogry däl watandaşlar. Aýa wideony diňledeýin watandaşlar. Tagam tik tokda eje paýlaşypdyr ýalyda paýlaşdym diýdi. Maňa-da ugratdy diňläň watandaşlar. Ine Türkmenistanyň içinde Gün güýçliňki Gowurga dişliňki atly eseriň bir subutnamasy hökmünde size wideo şekilli delil subutnama. Diňläň watandaşlar. Elbetde bu saparam her wagtky bolşy ýaly Biziň umydygärimiz, halkymyzyň umydygäri ol Türkmenistanyň ýeke-täk toba estagfurallah, toba estagfurallah ýene bir sapar Hudaýy Serdar Berdimuhamedowdyr. Hemme kişi şondan soraýar sebäbi. Diňläň. Hormatly Arkadagly Serdarymyz Serdar Berdimuhamedow, bu jahan diýilýän gaty özüne gün ýetip gürleýär, bizi gorkuzýar. Biz indi kime näme diýip ba ardymyzy ýetişdirjegimizi bilemzok. Sizden başga biziň hiç kimimiz galmady. Siz kömek ediň, görüň bizi. Biz öýsüz galdyk, köçede galýas, öýümiz ikä bölünip ýatyr. Stroýka-da şul. Ýa hiç hili biz hiç hili hiç zat edip bilemzok. Bu hökümet işinde işleýänler pul alyp Pul beren güýçli, pul bermediklerem, garyplaram üstünden basalyp geçmeli, muň ýalak etmäň, gaýrat ediň, adalat beriň birazajygam bolsa, sizden haýyşt etýäs. Bize barmak bolanok, bize barmak bolanok, sizem barmaň, etmäň diýip, ýokardan bize buýruk geldi, şo tak barmak bolanok, şolar arkaýyn jaý salmaly diýýär. Beýle kim bul, beýle arkaýyn jaý salar ýalak, bu jaý salynmaly, biziň öýümiz ýumrulmaly, oň ýalak kanuna laýyklykda barmy, oň ýalak zat ýokdur-a hiç ýerde-de. Asuda Watanymyzda biz arkaýyn ýaşamajak bolsak, biz nirde ýaşaly biz, hormatly Arkadagly Prezidentimiz? Biziň howlymyza bikanun girip, biziň gaz turbalarymyzy goparyp, ýerini üýtgedip, oň ýalak zat barmy, biriniň öýüne girip soraşman girip, aşyp zabordan ussalaryny salyp, Islänimi ederin diýýär. Hormatly Prezidentim bir göz atyň gaýrat. Gördüňmi? Gurbanguly şähere çykanda samohod aýlanmana gitýär-ä bilýäňizmi ol keýpi kökläp tirýeň keýpi bilen şähere çykanda meselem gaýyşçyklaram saklaýarlar woditeller kellesine kepka ýa äýnek bolsa açki saklap şolar gaýrat et kepkaňy ýokaryk galdyr açkiňi aýyr zat diýip Eýle-beýle zat diýip. Açkili woditel zat görse, kepkaly görse diýýär, Arkadagymyz diýýär, gaharlanýar zat diýýärmişin agam, görýäňmi? Bular näme reality şowda, reality şowdamy ýa näme bular, näme bir bir hili men düşünemok agam, näme bu kino köp görüpdir öýdýän çagakak. Şo kino ýa-da çagalygyndaky amala aşyryp bilmedik zadyny ulalyp Ýurduň lideri diýip özüni tanadyp şu zatlary etdirip ýör agam. Nähili agam bu näme? Nähili açkyňa kepkaňa-da garşy urapdyrmy indi? Hä? Açkyňa kepkaňa-da garşy urapdyrmy indi? Aý şol kepka açki mydama şeýtýärler a aýlanyp ýören ýerinde gaýyşlar sakla arkadagymyz aýlanýar açkyňy aýyr kepkaňy aýyr zat diýip. Aý haram gyzlar. Ak açky daksaň bolanokmy kara? Mikrofonyň ýapyga. Moda. Moda çykymy? Ak açky, a hemme tarapy ak bolsa näme aga diýseň bolmaýarmy? Nur aga, täze institut açylýar Türkmenistanda, habaryň barmy? Ýok. Telekeçiler institudy. Bar. Kürsüge degmesek şükür diýip ýazýanlaram bar aşakda. Kürsüge degmese bolýar. Kürsüňizem barlap basym aga geçirýärler men size aýdaýyn. Hamala başga dünýe ýaly wrode görseň wöre hemme bir bir ýalak materigiň aňyrsam bolsa bara. Ykdysadyýet instituty nämä gerek onda telekeçilik açjak bolsa? Şo bir zat dälmi? Hawa. Hawa. Bular görýäňmi agam? Gurluşyk gurýarlar şo taýdan pul etmek üçin edýärler şony. Bir ýerden pul gazanmaly-a her okuwçy otuz-kyrk müň dollar pul berip otyrka bolmaz-a. Onda pul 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 kän-a talyp ol işde, o biznesde. E, hasaplap görüň-ow. 20 müň dollar diýip alyň-da, hä. On adamdan 200 müň dollar bolýar. E, 100 adamdan 2 million dollar bolýar-ow. Näçe müň okuwçyny alýarlar ýylda bular? Ýalňyşmasam on ýedimi on sekiz sanaga institut bar, ýokary okuw jaýlary bar. Ondan daşary bir giden petuçilişşeler zatlar bar. Iki ýyllyk, üç ýyllyk. E hasaplap görüň onýan gelin, on ýaly girdejini köpeltmese bolmaz-a bular-ow. Berýände akyl ýok-laý-ow, biz watandaşlar bolup ýören bermelem däl, salmalam däl welin. Aý şo meňkem ogurlyk etsin diýip salýarlar. Men şoň üçin bar-a, Çagaňyza ýamanlyk edesiňiz gelse ýokary okuw jaýyna salyň diýip maslahat berýän. Çagaňyza ýamanlyk edesiň gelýärmi? Bir ýerden 30 müň, 40 müň dollar karz tapda çagaňy ýokary okuw jaýyna sal. Gysga wagtda ýa türmede görersiň, ýa-da özüni asanyny görersiň. Ikisinden birini görersiň ýöne. Şeýdip bir çagalaryňyzy Ýok, harp tanamaýanlar işläp ýöreneme Nur aga beý diýmesene. 30-40 müň dollar berip okuwa girýärler, soňundan işe başlaýarlar, entek çislony zady ýazmanam bilenoklar. Uniwersitete giriş puly 200 müň manat. Häzirem bir zat aýdaýyn, şu telekeçilik instituty açylaram bolyn, kim şo taýda okap gutarmadyk bolsa telekeçilik etmek gadagan bolar. Men şoňa geň görmen watandaşlar. Hawa. Hemme zady bir zady kontrol etmek üçin çykarýarlar. Açylýar diýýär. Aşgabatdadyrlar. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Amo hemme ýurtda şolar ýaly how. Bolýar dost haýsy ýurtlara çykyp gördüň? Näme zat haýsy ýurtda näme zat? Hemme ýurtda-da pul alýarlar diýýän. Ýok haýsy ýurtlara çykyp gördüň? Kelläň boş bolsa. Men Orsýetde Kellesi boşlar haýsy ýurtda okuw alýarlar? Orsýetde-de alýarlar, türkde-de alýarlar. Pul berseň bolýar. Men türkde okadym, men menä türkde okadym. Ýagny ekzameni biliň bilen, bilimiň bilen geçmeseň başga zadyň bilen-ä geçirenoklar. Eý Aşgabadyň Aşgabadyň garnizonyna çykyp gördüňmi? Näme gülün bolýaň aýam şumat? Akha. Prikol, prikol, prikol tutjak bolýaňmy? Ýok, prikol tutjak bolamok, prikol tutdum eýýäm. Tutduk eýýäm, habaryň ýok. Ejeňiz siken sizler bara 100 müň dollar berseňiz öz ejeňizem sikýäňiz-a. Tirýak. Ana bar kelläň işleýşi şol eken seňki. Oturyp sögüşerdik-dä atmaly däldiňiz. Kelläň boş bolsa diýdi 5 manat be sen berde dalýalar diýdi ol indi kellesi ýankam boş bolsa. Çagala ýok dogry aýtýar şahsyn ýazýar. Okuwçy çaga. Bokuny dökçi diýip ýören biri gelip bir diýmän diýsem. Nury ikinji wideo görkezdim diýýär. Birinji wideo bar diýýär. Şo taýda polisiýaň işgärleň atlary batlary bar diýýär. Näli? Ikinji wideo görkezipsiň. Ýene birinji wideo bar diýýär. Şo taýda işgärleň atlary zatlary bar diýýär, organ işgärleň. Häzir. Soň bakar diýe geliň watandaşlar aýdyň-da aýtjaklaryňy. Indi okuwly bolmak zat bolmak gara okuw zady geçdide bir statu göstergesi ýaly bilýäňizmi? Pullulyk, dereje oň bilen ölçenýär bilimiňe zadyňa seretýän ýok. Okada adyň boldumy hemme ýerde sylanyşyk hormat. Türkmenistanda diplomy diňe gaty kagyz üçin alýarlar-a ony. O niriň gutarany wajyp däl-ä. Her ony gelip-gelip işlejek ýeri komitet, milli howpsuzlyk, pully-pully ýerler, tamožnyý, aeroport. Diňe gaty kagyz ol. Ol niriň gutarypdyr, haýsy bilim alypdyr o gyzykly däl maňa. Nury aga, Şu bir minut bir zat okaýyn-da. Oka oka. Hawa komitetde puluň bolsa bolýa göni ol seň diplomyň niresini Häzir okap bereýin-dä bir minut. Talypjan salam. Şu wideodan Türkmennebit DK-nyň nebit gaz çykaryş tresti şu treste 16 müdirlik degişli bolup, jemi işgäri 15 müň töwerek. Dolandyryjysy-da Hajy Taganow Öwez Tagan, psihiçeski bolnoý, ol edara binasyna hiç ýerden adamlar diňe arz üçin däl, hasabat getirselerim içinde işgär barlaýança daşynda durmaly. Hiç kimi salmaýar. Içindäki işgärlerinden çykarmaýar. Edil sekiz sagatlyk türme. Oň üstüne-de ol öz oýnaşy Ogulbagt Aýdogdyýewany AHOň başlygy edip wezipä belledi. Ol aýaly äri-de, oý aýaly äri-de bar utanjyny ýitirenler. Görýäňmi ärini ikilik edip başlygyň ýatyp durýar diýýär. Allah gorasyn. Başlyk öz ýanyndan arassa syraýar. Iliň aýaly bilen bolýar. Haramzada eken-ä. Işgärlere we bütin adamlara gül ýaly garaýan diňe sögünýär diýýär. Gul ýaly garaýar diýýär. Diňe sögünýär diýýär. Işgärleriň namysyny degýär, mertebesini peseldýär. Bölüm başlyklary ýedi bolmanka işde bolmaly bolmagy talap edýär. Gije ondan soň ýene raznarýadka diýip olary goýbermeýär. Alty bazar güni ýok, tölegsiz şolar işde bolmaly. Özi öýüne gitmäni dostawka öýüne gitmäni dostawka iýip ýatyr. Içinde hemme şerti bar. Başga adamlar aýlygy aýlyk aýlygy ýaşaýarlar. Oňky ýaly pullary ýok. Tak, oňky ýaly pullary ýok. 2023-nji ýylyň noýabryň 29-ynda işe geldi. Şondan bäri 200-e gowrak işgär aldy. Hersindenem azyndan 50-60 müň manat alýar. Muny hemme ýere ýazýarlar. Ony türkmenleň Türkmennebitiň başlygy ministr Berdiýewe tabşyranmyş. Şoňa degmek bolanok, nebit çykarýanmyş. Hiç bir hukuk goraýjy edara oňa degip bilenok. Nebit ol çykaranok, nebit Allaň beren baýlygy ýurdumyza Alla berse bolýar, ýogsam ýok. Içinden näçe işgär çykmaga mejbur boldy. Iki sany inwalid garawullary siz bilen işläp bilemok diýip özlerine arza ýazdyryp başga şäherden daş ýere geçirdi. Sebäbi Ahonyň başlygy olary islemedi. Hajy Taganow özüne başlykdyryn öýdüp otur ýöne ol öz kellesi bilen dälde oýnaşy bolan Ogulbagt Aýdogdyýewa çözýär. Işgärlerem mundan çyksak bulam ýok diýip zordan işe gatnaşýarlar. Eger Allah saklasyn çagaň ýa-da ejeň ýaramasada içinden tölegsiz rugsat ýazyp çykmaly. O Aýdogdyýewa içinde özüne men hemme Zat men çözýän diýip gürleýär. Hakykatda şeýle bolýar. Aýdogdyýewaň äri pahyr, loh, Hajy Taganow aýaly körmükä? Ýa diňe pul getirse bolarmyka? Instagramda gyzy bilen baýlyklary reklama edip surat goýup pul getirtýän äri ýadyndan çykar çykdymyka? Nebiti nebiti soň äsgermeýän garamaýak ölmez ot üçin işleýän işçileri çykarýar. Wideoda aýdyl aýdyr aýdylýar. Doganjyklarym dogry ýazsaňyz menem gowy edip okap bersem has gowy boljakda. Wideoda-da aýdýarlar. Teswirlerde öňki narkoman bu gün başlyk bolup adamlary ezip bak bakydyryn diýip otyr. Haýda edarada ýuristam işden gaçyp gitdi. Seni aşgabatlar ýörite goýdular soň işini görmek üçin bil şony adama menzeş zat diýä. Okap berjek welin birazjyk Düşüniräk ýazsaňyz men has begenerin-dä. Hawa Nur aga. Aýdyber. Maňa-da biri bir zat ýazypdyr-da bar-a, öň öň ýazypdyr, men okamandyryn, ýöne efirde okap beräý diýipdir welin. Temaň mazmuny şu Neme diýýär-de. Çagakam diýýär, meň ejem diýýär, şol nemede işleýärdi diýýär, mekdebiň stolowoýynda welin diýýär, şo wagt gelip diýýär, kostýum jalbarly, galstukly adamlar gelip diýýär, şol stolowoýda bellik edip, zat edip, gelen adamlary bellik etmeli zat diýip, özlerem oturyp diýýär, ýaňky ellerinde-de bir giden anketa bilen özleri bellik edişdirip, şeýdip gitdiler diýýär. 2007-nji ýyldaky zady gürrüň berýär. Hany okap bereýin. Nur aga salam. Janyň sag bolsun agam. Minnetdar edýän işleriňize. Şu wagt aýdyp dursuň agam bir zat ýadyma düşdi. 2007-nji ýylda men kiçiräkdim. Ejem okuw jaýynyň içinde naharhanada işleýär. Häzirem şol saýlaw başlanda bir topar kostýumly daýaw adamlar elleri saýlaw kagyzly kuhnýamyza geçdi-de özleri bellik edip Gaty köp kagyzy doldurdylar diýýä, özleri bellik edip. Şonda her saýlawa gelýänlere bir bellik etmeli diýip dik durdular. Şol wagt bir başyn şol wagt ýok. Şol wagt şol bir başynda dalaşgärlikde durdy. Men häzirem ýadymda şol gün diýýä-de. Ýagny watandaşlar saýlawy biz esasy utulan ýerimiz şu saýlawda aldyrdyk watandaşlar. Şu saýlawlarda mert durup üstünde durmadyk. Saýlawlarda biz şu zatlary göz ýumduk. Şulaň şu saýlawy geçenden soň aty alan Üsküdara geçer diýip bir söz bar türklerde eýýäm. Boldy diýýär men eýýäm tassyklatdym özümi diýýär-de. Muny etdirmelilerlik adamlar. Nury Ýani aga. 2022-de-de ýetdi ýani şu Gurbanguly öz ogluny geçirdi. Şu gazanmaka hemmäňiz bilýärdiňiz şoň neme etjegini bar. Nury aga. Gazanjagyny. Bir zat görkezjek. Seret hytaýlar seret näme edýär. Gördüňmi şony? Ýok. Hany satýarlar türkmen dollaryny seret. Bu türkmen manadyny. Näme satýarlar? Türkmen manadyny satýarlar, seret. Ba. Bankomatda nädip pul bolsun onsoň? Watandaşlar görüň ine. Görýäňiz dämi watandaşlar biziň pullarymyzy daşary ýurtlar satyp otyr. Satyn alýarlar, satýarlar. Görýäňiz dämi watandaşlar? Näme bolup ýör ýurdumyzda? Hana döwlet. Ýam karaý muny. Hytaýlara nämä gerek bolýar karaý şo pul men şoňa düşünemok. Bilemok näme gerekdigini. Indi ekrany 9 okoşka da ya. Что, беляши купили? Watandaşlar görýäňizämi basym ýurdumyz elden gidýär. Türkmenistan ýaly döwlet galmaýar soň ýurt. Tak tak şu wagt demografiçeskiý krizis adam ýok ýurtda. Pikirlenmeli şoň üçin näme edip bolarka. Ikinji wideony ugratmadyň ha gelneje maňa ugrat-da ikinji wideony ugradyň ha ony şo bir wideony iki gezek ugradypsyň ha. E, men ýöne bilemok eý watandaşlar, men-ä dogrymy aýtsam bar-a, o bişip ýarylýar-a garpyz, özi bişip ýarylýar-a watandaşlar. Şon ýaly bir hili aýdyp-aýdyp özümem özüm ýadap gitdim-ow bar-a. Eý, nädip ýaşamagy göz öňüňde tutýas eý, yndan bir Şu barada her kim pikirini aýdaýsyn-da. Şular ýaly eden-etdilikden soň nädip ýaşamaly biz? Ýa-da siz nädip ýaşamaly? Esasan siz indi pikir ediň däraý, çünki biziň indi ýüzümiz belli, adymyz belli, siziň köpüňiz näme-de bolsa ýurda baryp bilýäňiz, eýdip-beýdip. Siz nädip watandaşlar ýaşamagy göz öňünde tutýaňyz? Ynha, Täzegül ejemi, ejemi haksyz, ýa Myrat Düşenow haksyzmy? Hakyny talap etmesedimi ejesi? Eýýäm şolardan habar alyp bolanok, internetini gysýarlar. Soňundanam bize diýýärler, Aý biziň halkymyz neme, parahorluk sorasalar berýärler diýýärler. A bermän nirä gitjek? Ynha, hakyny talap eden adamyny kösäp otyrlar. Onda kösemesin-dä. Kanun esasynda hakyny talap edýän adamyny kösemek bilen bular adamlary özlerine boýun etdirenoklarmy? Göreşmezligi, özlerine tabyn bolmagy, özlerine boýun egmegi öwretjek bolanoklarmy şeýdip? A bular näme üçin onnoň bular ýaly zat edýär? Ine şu wagt Myrat Düşemow gürledi welin güni kynlaşdy. Indi netijede türmä girdi. Ol oglan bilip edýär edýän zadyny. Ol gynanyp edenok bu zatlary enşalla. Ýöne şeýtdi diýip onuň gününi kynlaşdyrýarlar. Onuň yzynda ejesi gözi ýaşly galýar. Ýani şu şu ýagdaýa Türkmenistanyň hökümedi ýörite getirenokmy özi? Ýörite getirýär. Onda talap etmesek, gürlemesek, bulaň özleri öz ýalňyşyndanam habary ýok. Özlerem bilenoklar öz ýalňyşlaryndanam habary ýok, ýurtda bolýan kemçilikler baram bolsa bilesleri gelenok, dokuň açdan habary ýok çünki. Dokuň açdan habary ýok. Hakykatdanam şeýle bolýan eken şol. Indi şo Türkmenistanyň baştutany oňa hiç kim ýetirmese, ýurtdaky kemçilikleri aýtmasa, ony aldap otursalar, olam hiç zat ýok ýalak bolup, aýdym-saz, DJ-skiý apparatura bilen tans edip ýörse, sizem bir ýerlerden bir ýerlerden karz pul tapyp bir zatlar etjek bolup ýörsüňiz, bulaşyp ýörsüňiz, galjak bolup batyp ýörseňiz, Ahyrsoň şu zatlary biri aýtmaly bolmazmaý? Hü? Iň soňunda biri aýtmaly bolmazmy ýa-da näme edeliň? Ilem şeýle, ilem mana, menem mana diýip oturybermeli bolýasmy ýa? Köpimiz şony edýäs-ä ýalanmy adamlar? Ilem mana, menem mana. Oturşymyz-a şol. Maňa diýmedik ýylan müň ýaşasyn diýämi? Hawa. Soň ýylan polýubomy degýärä. Degýär, konýeçno deg, degip otyr ana şu wagt kime degmedi aýdyň hany. Hany goşulmadyňyz bize, bize goşulmadyňyz halk bolup siz diňlemediňiz. Bizi goşulmadyňyz, diňlemediňiz. Gelneje maňa jaň etmäý efirde otyryn gaýrat et, ugradaý diňe wideony. Bar etmeli zadyň şol wideo ugratmaga. Olam ýok mende. Indi men şu geldik ine şu ýagdaýa. Şu ýagdaýa. Ana wiza sentrde wizasyny alybilmeýänler we puluny aldyrdanlar. Siz-ä ýene goşulmadyňyz bize. Arkadaga şöhrat diýdiňiz. Biz dernek açamyzda Istanbulda biziň dernege gelmediňizde hökümediň öz guran, konsullygyň öz guran dernegine gidip Arkadaga şöhrat diýip eliňize baýdak alyp tans edip gaýtmadyňyzmy? Şu ýene şu şul adamlaram şoňa baryp tans edip gaýtdyňyza how. Anha indi ýene sizi, siziň özüňizi anha wiza sentrlerde kösäp otyr. Haçan akyllanjaksyňyz-ow men şoňa düşünemok. Haçan akyllanjaksyňyz ýany? Haçan kelläňize akyl geljek? Siz gidýäňiz ýene şony gollaýaňyz, o ýene sizi köseýär. Siz gidýäňiz ýene şoňa alkyş okaýaňyz, o ýene sizi köseýär. Biz aýdýas-ow adamlar Gaýtam indi tarapyňyz beýläk geçiriň-a indi geçiň-a bu gapdala-how. Haçana çenli bu haramlary gollap kösenip ýörjeksiňiz? Umyt edýänsiňiz belki, ýagşy niýet ýarym döwlet diýip, aý gowy bolar-la diýip, şundan soň umyt edýäňizmi şulardan? Şundan soňam öz aýlygyňyzy berip bilenok, şunda şu adalat ýok, hemme zat pula satylyp otyr. Men eger şundan soňam umyt baglaýanyňyz bar bolsa bara ony gaty sadalyk diýip hasaplajak. Gaty erbet sadalyk. Gaty erbet. Menem-ä bir sada welin menden beter sadaňyz ýokdur-laý araňyzda. Menem-ä bir ynanjaň her kime bir açyk göwünlik bilen gepleşip zat edip şu güne gelip sokulyp şeýdip gezdim ara Ýazda görüp otyrsyňyz. Bilmedim adamlar ýany gollaýan adamyňyza sizi kösäp otyr. Ondan peýda adam ýok hiç hili. Şu efirleri görmeýän, görselerem geçip gitýänleriň bir maňlaýy daşa degmän ynanmaýar ýa goşulmaýar-da. Maňlaýy daşa degmeli-dä hökman suratda. Ondan soň hä dogry eken diýýär. Onda meniň aýdanym dogry bolup çykýada onda. Maňa diýýädiler-dä, Nury aýtýaň aýtýaň welin, halk diňläsi gelenok, öz bilenini edýä diýip. A bolýa bilenini gelýäni edýän bolsa durmuşdan öwrensin diýýädim menem. Durmuşda öwretsin diýýädim. Durmuşdan kösenip öwrensinler. Kelleden girmeýän bolsa aýak aýaklaryndan girsin diýýän menem. Ýagny kelleden girende çalt girýär aslynda, kösenmänjik girýär. Aýakdan girende aýaklaň ýadap girýär. Aýaklaň ýadaýar. Aý, Rossiýa gidýäň, Türke gidýäň, gurluşyga gidýäň, itiň ölen ýerlerinde işleýäň, kösenýäň, aç galýaň. Aýakdan gelip-gelip iň soňunda beýnä gelýär. Iň soňunda şuny diýýär. Äý, men işleýän, işleýän welin, ýene pulum üýşenok-aý, ýene meň Pulum artanogaý, nägilek bollaý bu durmuş diýäýiň soňunda. Ýaňy men gördüm şo wideony, häzir tapaýyn nädip size görkezeýin. Aý men bu wagt tapmaýan o çünki o meniň nememde o muň muň liçkasynda ýada düşenok. Ýene bir telefon edineýin onsoň daýyn belki bolar. Tak. Girjekleri alyşdyralany girjekleri. Sögünjek paýyş etjegiň bar-a hiç wagt ýitirip oturmaň o zatlara. Aýyrýas goýberýäs oň üçin biziň hiç gylymyzam gymyldanok. Adekwatny pikiriňiz, ideýaňyz bar bolsa geliň. Aýyrýas goýberýäs. Selamünaleyküm. Aleyküm salam. Aýtjagyňyz bar bolsa derrew temany alyp aýdyberiň watandaşlar, ýagny mikrofonyň berilmegine garaşmaň ýa-da adyňyzyň tutulmagyna garaşmaň. Aýdyberiň pikirleriňiz bar bolsa ýa ýokmy pikir hiç hili. Maňa aýdýarlar, agam diýýär, Türkmenistandan gelýänleri bir göräýdä agam diýýär, sapsym Et diýýä bara ruhuny ýolup, ýöne bedeniň özüni iberilen ýaly-ow diýýä käbirleri. Ruhuny ýolup, alyp, jaýlap diýýä, ýöne bedeniň özüni bar gidiber edilen ýaly diýýä käbirleri. Hemme kişiň bar umydy şu daşary ýurtdan, daşary ýurda aslynda iş çykarmaz ýaly etseler uruş turar Türkmenistanda. Adamlar aýaga galar. Tagam çykaranoklara doganjygym. Etjek Aý bolsa ýok, da. bir azrak pul berseň çykaryp otyrlar-la. Boldugymy onsoň şo pul berseň çykarýan bolsa ýany. Ýok, gowy etýärler, ýene-de gyssynlar-da adam halk aýaklansyn. Ýok men düşünemok 2000 3000 dollar para berip soňam oňa 2000 3000 dollar gazanmak üçinem a Türkiýede 6 aýa entemeli. Sen intäk 2000 gazanmak üçin 6 aýlap işläp bolmaly. Şo bolýada onda. 6 aýlap sen birine gul bolmaly sen, birinden pul karz almaly, şo puly berjek bolsaň 6 aýyň wagtyň gitýän bolsa. Nur aga şu türkdäki gulçulyk bara Türkmenistandaky hançylykdan gowy. Hmm. Şoda. O taýda han bolandan türkde gul bol diýipdirler. Assalamualeýkum Nury aga nädýäň gowumy bratok nädýäň. Gowumysyňyz arma. Bar bol nädýäňiz gowudyr-a öýdäkiler. Şükür Hudaýa. Näme gep gidip ýatyr şumat. Поэтому у меня сейчас тоже нету возможности. Извини, если мог бы помочь чем-нибудь, помог бы. Но сейчас пока нет, к сожалению. Если что-то будет, я скажу. Bir minut mikrofonyňy ýapdym Talyp. Eee, mesele şu Tupak. Aha. Hökümet biz näçe ýyl bäri garşylyk hereket edip göreşip ýörüs bolýanam adamlar ýene şu öz bileni bilen gezişip ýörler-dä indi biziňkini ýalňyş hasaplaýan bolmaly-la diýmek. Ýöne başlaryna gelende-de düşünenoklarmyka indi başlaryna gelende. To ýest ine bir bir wideo görýäň Rossiýada bir giden adam deportasion lagerde otyr wideo çekipdir reýd bar. Türkiýede şon ýalak. Ýa ýurduň içinden çykjak bolýarlar, olaryň wizalaryna otkaz berip dur. Hemmesem şu Berdimuhamedowyň ine şu Gurbanguly bilen Ataly-ogluň günäsi. Hemmesem. Indi şu zatlara akly ýetmän goşulanokmyka ýa-da akly ýetse-de duhy ýetenokmyka? Ruhy Duhy ýetenok. ýetenok. Meň aýdanym duhy ýetenok. Hawa. Duhy nirden tapmaly indi biz? Nirden satyn alyp bolýar duhy? Onam bir aýt çözeliň dawaý watandaşlar meseläni çözeliň satyn alynýan ýeri ýokmy aýol? Ine men Gazagystandan bir 50 prosentini bereýin duhlaryň. Nesip bolsa Nury aga, men wideo çekjek. Näme üçin welaýatlary Aşgabada salanoklar diýip. Gyzyldan gymmat diýen zatlary Gurbangulynyň. Hakykatdan hem sebäbini bilersiňiz näme üçin goýbermeýändiklerini. 100% anyk maglumat inşallah. Bolýa bolýa. Aý şu aýaga aýaga galmakdan gorkýandyrlaý başga näme Nur bolsun aga, aý. Nur aga. Dagam näme başga sebäbi ýokda. Aý Nur aga. Ha. Şun işde bir ine Gazagystanda şu mesniý oglanlar ýaňy gep edip otyr Türkmenistanyň prezidentinde. Diňläp otyryn şumat oglun oglun goýupdyr diýýär. Olam oňa aýdýan maňa pidaraz diýýär-de oňa. Sögen sögenime neme etdiň bagyşlaý indi. Şo gazaklar aýdyp otyr mesnide. Onda meni çagyrdy sen Türkmenistandan göçüp geldiňä diýdi. Hawa diýdim. Nähili aňyrsy diýipdi. Men aýtdym öň Saparmyrat barka gül ýaly diýdim. Şumat indi Bular barka bilmedim diýdim. Şumat halklar zatlara kösenip ýör diýdim. Hawa bizem neme ýutubdan zatdan görýäs diýýä. Şo sizleri görýän bolupdyrda şumat bara. Diňe şuňa aýdyp otyrda blä ogly bolsa hem bara blä. Neme diýýädä o. Almaşdyrmaly diýýä prezidenti. E koneçno uje almaşdyrmasak bolmaýar aý ony aýyrmasak bolanok aý indi Meret bular Nur aga men saňa bir zat aýdaýynda düýnäň bara ine studentler ine Gazagystandan Almatdan biz tarap Akdawa geldi Aktaudan çerez granitsa ine Gökdepe men näme şu tarapdan Bekdaş tarapdan geçýär. Şonda aýdýan daro eý aňyrda näme bolup ýatyr şumat aý biziň habarymyz ýok zadymyz ýok onsoň men siziň tiktok seňkini däl bu kimiňkini berdim Ine şu tiktoga zada giriň görýäňiz diýse aý biz tiktoga seredemizok eýle beýle diýýädaro. Ýaş oglanlar. O ýaş oglanlar ýaş gyzlar okap Olara neme olara aňarda serhetde tamožnyda aeroportda şo daşary ýurda gitseňiz şolary görmäň şolara goşulmaň diýip beýnisine zamok atyp goýberýärler ýa. Kellesiniň nemesine beýnisine zamoklar atýarlar. Zamogam Awaza zyňýarlar neme Kaspi deňizine. Boldy wsýo Nur açaram aga. tapylan adam. A ata ço tak można što li ili kak? Blin onuň özi neme diýýär dara onuň o. Öz ömri ony seredýämi seredenokmy özi bilmeli ony. Aý şu adamlaň indi Eý näme diýjek o bir sany näme Jan Dubaý diýip bir haramzada biri otyr TikTokda oturyp şeýdip ýüzi maskaly arapsyran bolup millionersyrap otyr Şoň aşan kommentariýalaryny göräýdärow masgarow diňe türkmenler pul dileşip ýatyrlarow ona gözüm ynanmadymow onuň sen näme garaşýaňow şoňa ynanyp oturan halkow biziňkilerow biziňkiler bara hürrek hürrek bilýäňmi hürrek hürrek hürr beýläk gidýäler hürr beýläk gidýäler bilýäňmi ahyr bir gün türkmenistana tarabam ýöräp welin bara şo Şo, şo ugruny görkezilmän otyryn-a indi. Şeýläk ýöremeli diýýäs welin, ýok, hürr gidýär Rossiýa ejeň, hürr Ýok, men beýläk şoň gidýärler. Nur aga, Gidýärler. seret, Görmeli däl diýseň, ýok, tersine gidýärler, te, görmeli däle geçýärler. Seret, ýa 400 adam seret otyrda, indi seret oturanlaram bardyr türkmende. Näme üçin gorkýar ondan? Näme üçin gorkýar? Ol özi ýaly adam-a ol. Diňe gorkmagy Hudaýdan gorkmaly, başga adamdan gorkmaly däl ara. Gorkýa. Gaty erbet. Aý aýdýana ruhy alnyp bedeni bedeni ýöne şeýle bar ýör gidiber diýlen bedenleri. Ruhuny zadyny tabşyryp gaýdypdyrlar şo taýyp bara. Ýuwlupdyrlar ruhuny. Indi şo Nura ölen ruhy aýdaýynda şoň ýaly bolsa bar ýa bir otuzmy 50 ýyldan Türkmenistan wapşe ýok bolýa dogrymy aýdaýyn. Oň ýaly bolmaly däl. Aý 30 ýyla gitmez ol men saňa aýdaýyn on ýylam beremok eger şu gidişine gitse. Bäş ýylam beremok daže. Olar edenini işläp ýörer olar. Prezidentler zatlar gorkup näme gerek ýa olaram adam a. Indi bar Nur aga men aýtjak bolan zadym bar ine şu şuman daşary ýurtda gezip ýören adamlar bar türkmen oglanlar bar gyzlar bar hemmesem bar şolar bir obşi bolup bir ýygnalyp oba gidip neme etmese bar aňyrdakylara hiç zat edibilmeýär men şony Ýok olar düşünýän. daşyndakylara men birazjyk wagt berýän hany näme üçin berýän hany bir synanyşyp görsünlerle diýýän Rossiýasyny görsünler synap görsünler Türkiýesini synap görsünler agyzlary bişsin gowja O taýda-da çöregiň ýokdugyny görsünler, bu taýda-da çöregiň, ahyr saňa onuň onuň yzyna öwrülip sereder o. Bä, bula bolanow-a yzyma ýurdumyzy düzetmeli-laý, beýdip ýörmeli däl-laý diýlen düşünjä geler. Iru-giç geläýmeli. Çünki daşarda-da hezillik ýok, hiç ýerde-de, ony görüp otyrlar. Görerlerem, tejribe ederlerem, etmediklerem geleweriň. Geliň, geliň, Rossiýa geçiň, töre geçiň. Intäk synanyşyp, men daşary ýurda gitjek diýenler. Türkiýä geçiň, töre geçiň birazajyk. Bar hawa işläbilýäňiz, ýöne karz alyp gelýäňiz we haçan deport bolup, haçan yzyňyza gitjegiňiz belli däl ýagdaýda işleýäňiz. Ýa başga gurluşykda ýa işläp ýörkäň bir aýagyňy bir zat kislota döküldi ýa bir zat boldy, bolmasyn Hudaý saklasyn, boldy onsoň. Seň saglygyň durýa, Türkmenistandaky hojalygyňam durýa. Bolýamy şon ýalak şert? Bolýa, Arada geliň onda. bir zat ýadyma düşdi, bagyşlaň welin. Arada bir üç-dört sany işgärleň adyny aýtdym-da o narkodelda işleýänleriň. Bular bara meň tanyşlarym, bilişlerime baryp göni, Eý, şu talyp men barada efirde aýdypdyr, näme, näme etjek bolupdyr, meň barada eýdipdir, beýdipdir diýip, meň tanyş bilişlerimiň ýanyna baryp, Eý, gatnaşýaňmy şoň bilen, zat etýäňmi diýip, görýäňmi gorkujyklarymy? Näme diýýär diýýäň agam täzeden aýtsana. Talyp barada efirde men barada aýdypdyr diýýär. Eý, şoň bilen gatnaşýaňmy, gatnaşyň barmy, zat barmy diýip. Eý, biljek bolýar. Bir hepdäň içinde gelýär inşallah. Oglanlar, sýurpriz edýän size. Gaty gitdiňiz siz sebäbi. Şantaž etýärler o narkodiýalyňkylar bara. Adamlary şantaž edip, zat edip. Hemme gadagan bolan zatlary satýarlar, ýurtda gadagan bolan zatlary. Ugražat etýär adamlara. Gaty erbet o pytga edip bular bara galtaman o. Galtaman diýen. Eý, a daway şu taýda biri ýazypdyr şu wagt meňem kelläme geldi. Ertir Gurbangulyň doglan güni. Seret, ertir. Gurbangulyň doglan gününde özi görünermi, görünmezmi? Hany her kim pikirini ýazsyn-da. Gurbangulyň özi doglan gününde görünýärmi, görünenokmy? Görünse-de fake. ýasap edýärlermi ýa-da prýamoý halkyň arasyna çykybilermi? Meň pikirimçe-de görünmez. Bu indi bar-a. Göni aýdaýyn o görnenok o dogrymy aýdaýyn. Görnenok o. A o daşdan telewizordan görkezen borlar, ýereden borlar ýöne öňki ýaly mundan iki ýyl öň, üç ýyl öň edýä-dä. Hany näme boldy Gurbanguly? Näme boldy? Utulyp başladyňmy? Jennifer Lopez zat getireňokmy bu ýyl? Hä? Şakirajyk zatjagaz aýdymçyjyk Agam getiribileňokmy? wagtyň geçsede adamyň ömrem geçip barýa ysgyn bardyr munda. Bu ýyl getiribilmeýäň-a. Öňki ýyllar Mustafa Jejeli bilen Mustafa neme Sandaly getirdiler. Indi bu ýyl bu ýyl kim gelýärkä? Getirýärlerkä ýa-da? Getirip bilen zatmy? Jemal Saparowa Gözel Şagulyýewa baraýmasa başga hiç kim barasy ýoklaý. Indi Türkmenistanda haçan zabastowka bolýar? Aý şo şo-da esasy düýp mesele şo-da şo. Ine, Bar zawas meseläň düýbi. Zawastowka zat bolsa bar-a bärden geçirse menem barjak. Men özüm şumat Gazagystanda ýaşaýan, потому что men aňyrda doguldym, dogry dämi, çöregini iýdim, suwuny içdim. Daže iki ýyl aňyrda gulluk etdim. Hmm. Watanym üçin etjek diýýäňdä. Hawa. U menya tam есть же tam slujaki, odnoklassnikler bar. Men şumadam gepleşip otyryn olar bilen, Nima bilen. Ony biziň biziň çörekçi gitdä ony Nazarbaýew gitdä biziň çörekçi. Ha? Ýanyna Tokaýew geldi indi. Ýok. Barjaklar köp Rossiýadan diýýär, gelsinler-de hany bir hemmäňi eşitsin halk. Bolmasa bärik Gazagystana geliň biz tarapa. Ine biz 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 tarapdan bara näçe bir 300 mi 400 kilometr ine tamožny. Men özüm kömekleşýän. Aý bir gün el ele berer söz-ä. Näme diýýär aňyrda biri ýazyp dur gazaklar milk diýýärmi näme diýýär bir zada ýazyp dur be. Oňalam bolýarmy? Geliň bir ana bir Gazagystana geliň myhmançylyga geliň ana gepleşeris ondan oturyp. Bärde bar türkmen oglanlar gyzlar bar tanyşdyraryn men özüm. Spartakdan gelýär. Ýa watandaşlar, ýany men ära düşünmän geçdim o ara. Eý siz köseýärem muny arkadagym-da arkadagym ýalbaryşyp otyrsyňyz eý şony. Eý iň bolmanda şuny bir diýiň-ow. Eý şu tölemeseň-ä diýjekgär-ow diýiň iň bolmanda. Bir pul bir alyň-ow şeýdeniň. Mugt bir etmäň-ow ony-ow. Nur aga. A Nur aga. Ha. Sen bilýäň ine Kantarda näme bolanyny, gaz geldi diýip biziňkiler çyksa bilýäň. Hawa. Ine seret, ine hemmesi agzybirde şolar. Hiç zadam edibilmez hökümet bar-a. Görýäňmi agzybirligiň güýjüni? Görýäňmi agzybir bolsaňyz watandaşlar. Действительно agzybirligiň güýji başga zat ol. Hiç zadam edibilmez. Haly. Agzybirlik konkretny güýji ol. Gowmy? Gowy gowy sen näli? Ýagşymy ýagdaýlaň? Hawa sen näli ýagşymy? Ana şoňňaly bolsa bara Nury aga hemmesem gül ýaly bolýa dogrymy aýdaýyn men. Bak şo ne diýilemzok dagy mesele şo taýda da şo agzybirli agzybirlik bilen birek bireň ýanynda durup birek birege arka tutup dogan dost bir bir maşgala ýalak bolsak çözülmejek mesele ýok ýurtda. Bular şu 30 ýyllap ekdiler-de şo sen marruh sen sen näme diýip bizi bir-birimize düşürip gezdiler. Tire taýpa bilen urup gezdiler, birek-biregi kemsidip gezdiler. Aý sen gazak sen özbek diýip olary ýokary wezipelere çekmediler. Aw watan üçin etjek adam inin ha Türkiýede Dilan Ýeşilgöz ine me Gollandiýada asly Kürtmi nämemi Türkiýede doglan nemesi watandaşlygy. Ynha şu taýda syýasy partiýa açyp zat edip mejlisde gürläp şeýdip ýör çagalykdan doglan. Ýene birki sany türkler bar mejlisde. Ýa watandaşlar ondanam bir gürrüň bolma ýow şo ýurtda doglan adam şo ýurduň watandaşydyrow boldy gutardy. O milleti bilen tiresi bilen näme işiň bar. A bu Gurbanguly welin şo zatlary edip gezdi milleti bilen tiresi bilen saýlap seçen bolup ony ony kemsiden bolup oňa göwni ýetmediksirän bolup. Tireparaz ogul-ow gaty erbet. E men bar-a şu Izrail bar-a Izrail. Izrailden hem beter zalym görýän-ow şu Gurbangulyny. Şolardan hem beter zalym görýän. Näme üçin diýseň-ow Izrailiň Izrailiň Ýehudylaryň Ýunusy ýaly-laý diýmäýin diýse. Bir şu ine bir çagalar ine aýal maşgala goýberenok ine aýal maşgala çagasy bilen şolar goýberenok. Şony rehin alyp bilýär-dä bilýäňmi, zalog alyp bilýär-dä bilýäňmi ýurdunda. E, bolup ýören zady, ýurtda bolup ýören zatdan habarsyz bolarsyňmaý sen-ow. Ýa bir bir adamyny türmede saklap ol şo men näme üçin Izraýyldan erbet görýän şony? Izraýyl öz ýurduna edenok-ow, öz halkyna edenok-ow şony. Şony öz halkyna edenok şol. Gitler Germaniýasyndan hem erbet görýän. Olar hem edenok öz halkyna. Bu gitdigi öz halkyna edip ýör-ow bul-ow. Näme ary galdy bilmedim şu türkmende şulaň. Näme bu türkmenler bulaň bir wagt ejesini zorladymy näme etdim men bilemok. Bir Eý şu türkmende düýp ary sebäbi galan Saparmyratmyka diýen men-ä. Bizä haýran şuňa. Ary galan ýaly-ow şu türkmende şulaň bolup ýörşi. Saparmyradyň tam tersini etýäder bu. Bize haýran, bize haýran. Basybilmeýän ýagysy türkmen boldy şuň ara. Ýa türkmen diýdigim Türkmenistanyň bütin watandaşlary ýany hemmämiz. Saparmyrat muňa korrupsiýany ýatyr diýse bu korrupsiýany goýdy gelip göni oturtdy korrupsiýany. Daže şu Adolf Gitler etmedi-ow şony, şol şuň edip oturan zadyny. O bir welaýatlary Aşgabady salman otur. Haýsy ýurt etdi-aý şony ýa zat? Ýagny bir ýekeje nusgasyny berip bilýäsmi-aý şeýdip oturan? Çäklendiren bolup. Näme doganyň 80 million, 90 million halkyň barmy-da doganyň özi bir 5 million, 6 million halky Aşgabada salmadyk syran bolup otyrsyňmy ýok. Aý Koreýadan geçirdilaý bular haram yzgarlar. Koreýadan geçdi bu. Türkiýe ýaly 80 90 million bolsaňam ýene ylalaşjak o ana Türkiýede mysal üçin Istanbul 18 million probkasy konkretno probka watandaşlar probka düşen wagtyň bilýänsiňä Türkiýedakylar 2 sagatdanam çykybilen O şo probkadan bir girseň. Bir awariýa bolýar, zat bolýar, probka boldy, boldy wsýo, 2 sagatdan çykyp bileňok. Eý, on ýaly probka ýok arow bizde ýurdumyzda. On ýaly zat ýok arow, sen haýsy, haýsy maksat bilen öz watandaşyňy çäklendirme girýäňow. Bir Istanbulyň özünde 20 million adam ýaşaýar. Biziň ýurdumyzyň dört essesi. Bir şäherde. Bularyň maksady türkmen halkynyň baýlygyny öz tohumy bilen iýmek başga maksady ýok. Halka bermän. Aý bilmedim özä. Aý bu diňe içindäki ýigrenji häsiýetden gelýärmikä diýýän. Menä başga zatdan gelenok walla. Ýigrenji nasistik häsiýeti bar, faşistik. Walla hemme zadyň bir niýeti barda, niýeti gowy dällä, niýeti gowy däl. Niýeti gowy bolsa musulmanam dälmikä diýýän menä. Niýeti gowy bolsa musulman bolsa beýle ynsanyýete ola halk eken daşary ýurduň halkyna ynsanyýet ynsany ynsana beýle zulum edibilmersiň o. Hawa. Osnowaniýa ýok-da sebäbi, düşündiriş ýok ýagny, düşündiriş ýok, esas ýok. Nämäň esasynda düşündiriş berdiler? Haýsy düşündiriş? Şu güne çenli telewizorda aýtdylarmy, düşündiriş berdilermi? Näme üçin welaýatlary Aşgabada salmaýandygy barada, Ýa-da geleni şeýdip kontrol etýänligi barada ýa-da ulaglaryny salmaýanlygy ýok, düşündiriş bermediler watandaşlar. Hiç kime We düşündiriş biziň bermediler. hiç kime bergimiz ýokdur diýýär. Salowmaleýkum. Waleýkimsalam, gowumysyňyz? Gowmam. Ertir meniň Kärizowa doglan bergisi günüm. barlaý bul tohumyň geldi Kärizowa. Näme üçin hiç kime ýok. Watandaşlar Gurbanguly öldi diýýär ana biri. Talyp, maňa näme sowgat taýýarladyň? Düwünde. Aýwa. Talyp sen näme Talyp sowgat bir zat paýlaşaýda men hakda. Talyp ertir lezginka etjekmi? Bire kakyp tarap bolýar. Makarona mam gapdalma ýanynda. Alişer bilen Abdylla inşallah ýakyn wagtda çykýarlar ol. Şoň üçin Mikrofon ýapmasam Merdan. Sesiň haýal gelýär Talyp. Eşdilýärmi şu wagt? Hawa. Näme diýýäň täzeden aýtsana. Men diýýän Alişer bilen Abdylla ýakynda çykýar inşallah şoň üçin ertir sowgat edemzok Gurbangula. Oglanlar çyksyn sag-aman. Çyksa bir Hawa bir çistosy zady belli bolsa aýdarsyň efir çekersiň wideoňam. Oglanlara zyýan. Inşallah. Düşnükli. Indi olara olar welin ýene indi bu Myrat Düşemowyň ejesi Täzegül elje bilen ol Myrat Alty Düşemow jigisini suda çagyryp olary ýitirip otyrlar-a ýurduň içinde. Ýagny näme etdilerkä olara? Janlary bir sagmyka, oňatmyka? Bolýa gelmesinler, gürlemesinler, ses ugratmasynlar ýöne biz bir oňatdygyny, däldigini bir bilsek iň bolmanda. Menä dogrymy aýtsam şübhelenýän ýaly şolaryň elinden her zat gelip biler. Birleşen Milletler Guramasy adam hukuklaryna guramalara çagyryş edýän-ow. Çykaryň-ow şu Düşemowlary Türkmenistandan-ow. Çykaryň-ow Birleşen Milletler Guramasy. Ejesini, ogluny hemmesini çykaryň-ow şu taýdan-ow. Boldy-ow, hwaçit-ow indi-ow, seredip otyrsyňyz. Halas ediň-ow maşgalany-ow. Haram bar-a. Eý ýöne Nura gramotny gürleýän adamlaň baryny ýok etdiler-ow bularlaý gramotny gürleýän adamlaň köpüsi ýurt daşynda ine biz ýurt daşynda-da hä eý aýdaýyn häzir 16 ýyl türmede turan oglan-da hä şoň bilen biziň oglanlarymyzyň düşünjesi deň ýalak-ow gaty tupoý-ow gaty köp oglanlarymyz gyzlarymyz diýmäýin diýseň bar aň zady ösmedik ýalak-ow. Aý şu ýurtda bara bir hakykatdanam tupoý bolup ýaşamasaň ýaşadanoklar bolaýmasa bara. Beýle bolaýmasa. Daşary ýurtda türmede bolsaňam uniwersitetde okap bolýar. Wot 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 ana dogry aýtdy. Türmedäkilerem okaýar gazanyp. Maksat maňa näme diýjek bolýaň? Nemäň Gurbangulyň eline düşen özüň bolmaň ýöne häzirlikçe watandaşlar basym halkyň eline bir düşerler gaty gowy gidip barýas men size aýdaýyn paçti şto agzybirleşdik adamlar men begenýän şu ýolda ösüş bar awa edil 100% Ol hiç ýerde-de ýok. O galan düşünmedikleri soň ýurdy bir erkinlige alamyzdan soň olara-da düşündiribermeli. O o galanjanam o wagt düşündirer hökman. Ýagny e, hatda men şo şo zady şo wagt edesim gelýär ýurduň içinde. Hani bir ýokary wezipede başlygrak bolup zat bolup ýören adamlaryň ýörite e, halkyň arasyna girip Arkaýyn şu gürlemegi bilemokda ýöne şo wagtam gürlemäne çekinerimka diýýän bir bir ýyla şeýle bolarmyka diýýän da bir eý oýun etmesene saňa bir kritika etmäne biz öwrenişen zadymyz däl diýip bilemok şony bir bir hilek edip adamlara e, tankyt etmegiň jezasynyň ýokdugyny öwretmeli biz halka bara bolmasa Gow ganyna siňipdir a how bulow. Ganyna siňipdir a türkmeniň o. Jennifer Lopes ýolla diýen. Biri ýazypdyr, Gurbanguly ertir ölüp goýbersene diýýär bize. Iň gowy podarok diýýär. Aleyküm. Assalamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullah berekatuh. Как ты? Вообще нормально? Alhamdulillah gowmy? Hoş geldiň. Bir minut bir söz aýdaýyn. Talyp esasy. Mertligi ýöne biziň ol ministrler görkezmeli ýa, olaram gorkakla ýa. A şo taýda ýatyr mertlik aslynda. Ýagny ministr derejesindäki adamlar, häkim derejesindäki adamlar görkezmeli aslynda mertligi. Watandaşlar sizdenem beter. Çünki şolaň özlerinem basaýyn diýse basyp hukugyny basgylap otyr welin ýöne olaram bara 5 manat gazanýas diýdiler-de halky satdylar. Öz bähbitlerine. Nur aga, egilip ýaşaýanlar olar, egilip ýaşap, göreňokmy salamlaşyp nällagy, dine çök-çök bolup otyrlar-a. Said kanda, ýagşymy sen Said? Alhamdulillah, alhamdulillah, brat, ты как сам? Да, alhamdulillah. Что там? Новость нет у тебя? Когда выйдешь, иншаллах? Не, не, пока тишина, короче. Ничего такого нового нет. Понял, брат. Иншаллах, пусть Аллах облегчит тебе. Иншаллах, брат, иншаллах. Всем мусульман тоже. Ertir üýşüp küşt depeliň. Alo, salam aleyküm. Ura. Waleýkim Ura pul sanaýaňmy? Salih gowumy ýagdaýlar gowy? Gowy gowy Allaha şükür brat nähili özüň? Barmy? Barmy? Normalmy? Bar bar sen gowumy? Äý şu ýutuba goýaýyňda haýyşda görelde. Bolýa bolýa arkaýyn bol tagam paýlaşýasa. E, Türkmenistanda halk ayağa kalkar bilmedim ay. Çoğu tişina imsimçilik 400 adam görüldü. Hiç kimin gepleşesen gerek ha. Ne, men telefonumyň zarýady gutaryp barýar, ha birazdan goşular Nur aga. Siz oturyberiň. Bolýa, bolýa. Öýe baraýyn. Ýagşy talyp. Ha ha Hitman, ço tam Hitman. Da, salam. Şo şo. Хорошо, брат, salam aleyküm. Hawa. Biram mara şu wideonam görüň-ä ýaňy täze ýükledim şu neme wideony. Türk maşgala duşup bilmeýän wideosyny goýanymyzda aşagyna kommentariýalar kän goýupsyňyz. Ýa ýurduňyzy tanaňzok, ýa düşünmezlikden gelen bolýaňyzmy, ýa ýönekeýräk bolýaňyzmy. Ýani hemme zat düzgün bolsa hiç kim saklanok diýýäňiz. A näme wiza sentrlerde müňlerçe adamyny otkaz berip puluny alyp ýör. O näme dokument kem bolansoň edýäň muny. Ýani ýol girip bilmän ýören maşgala üçin goýlan wideonyň aşagyna doldurypdyrlar. Şuny ýalak kommentariýalardan bir birnäçe sany gördüm welin aý dokumendinde kemçilik bardyr bolmasa goýbärdiler zat diýipsiňiz. Gaty bärden gaýdýar-da aýdýan, ýazýan kommentariýalaryňyz welin birazjyk düşündiriş bermege mätäçlik duýdum. Çünki adamlaryň öz arassa ýüregi bilen ýazýar diýip hasaplaýan men ony. Bir onçuk okoşkanam çalşaýyn-da, beýleki edeýin-de. Tak. Ýagny näme ho ol dokumenti düzüw däldir bolmasa goýbererdi diýen nä dokument düzetmek bir ýyl gerek bolmaz a bir ýyllap çykyp bilmän ýör. Bir ýylyň içinde dokument düzedip bilmersiň maý dokumende bitýän bolsa adamlar çykýarlar o dokumentini düzedýärler. Düzedip bolmaýan dokument barmy ýok. Galan zat kanuna garşy. Galan çäklendirme. Bir watandaşyň daşary ýurda çykmagyna, yzyna gelmegine. Siziň özüňiz birinjiden kanun pozýaňyz. Ol ilçihanalaryňyz etmeli işini edenok daşary ýurtlarda. Sen näme üçin bir watandaşy öz ýurduna gitmegine mejbur Mejbur goýýaň birinji bilen-ä. Ana goýberdiňizem, ýöne mejbur etdiňizem-dä. Gurbanguly, netijede özüňe zyýan boldy ol ýene. Berdimuhamedow, Serdar, seň özüňe zyýan boldy o getiren kanunyň. Ynha şuny ýalak edip seň aýbyň açyldy ýene. Sen şony ilçihanaň üsti bilen eden bolanyňda şular ýaly zatlaryň üstem açylmaýardy, bolmaýadam, mesele-de bolmaýardy. Siz diňe beter edip otyrsyňyz. Siz bara distwitelno eý men bara şulaň akyllaryna-da düşünemok. Eý men diktator bolup Serdaryň ýerine oturan bolsam-da eý men iň bolmanda şu şu wagtkyňyz ýalak etmeýän-ow. Samsyk-ow siz-ow. Ýurt dolandyrmany bilmeýän ikilikçiler. Hakykatdanam samsyk-ow. Eý bular ýalak edip gysyp zat edip o birini türmeden boşatman otyrsyňyz, birini ýurtdan daşary ýurda goýbermän otyrsyňyz. Hakykatdanam samsyk-ow siz. Ýagny diktatorlygyňa bir etdiň, ogurlajak puluňy ogurladyň, iýjegiňi iýdiň, hawa. Syçjak zadyňy syçdyň eýýäm ýegenleriň bilen, edip oturan o bikanun biznesleriň bilen, tenderleriň üsti bilen ogurlan pullaryň bilen. Indi yzynda halky Oňaraňyzok. Baryp ýatan samsyk özem. Ýöne gowy bolýar, ol bize bähbit ol. Ol bize bähbit. Siz siz oňaraňyzok, netijede halk bize goşulýar. Oňaraňyzok, halk bize goşulýar. Gitjek ýeriňizem ýok nesip bolsa. Halk bize goşulmakdan başga wariandam galanok iň soňunda. Siz çünki elementarny zat Indi şo şol Zülfiýa gelnejäni gyzy bilen saklanyň bilen näme bähbit galdy indi? Hü? Türkiýäň telewideniýesine çykdy. Türkmenistan şular ýaly ekeni diýdirdiňiz. Hawa, o taýda adalat ýok diýdirdiňiz. Şu temalary eşitmeýän adamlaram şu saý-sebäp bilen gürleşdiler zato, bilmeýän bildi. Bilenler bilmeýänlere öwretdi gaýtam. Hawa. Ýene özüňiz özüňize zyýan berişip otyrsyňyz. Samsyk da samsyk. Näme bir söz bar-a, şu ýadyma düşenok. Akmak näme öz götüni özi açar diýýärmi, näme bir söz bar-a. Şon ýalak edip sizem öz götüňizi öz öz aýbyňyzy özüňiz açyp otyrsyňyz bar-a. Şu aýbyňyzy ýapmanam oňaraňyz iň iň bärkisi şonam oňaranoklar. Utanjow size bar-a utanç. Aýdyp aýdyp bizä ýadadyk ýöne şu aýdýan zatlarymyzy kemçiliklerimizi bir kemsiz düzetseňizem siz bar-a bir sellem belki halk halky saklardyňyz ýany iň bolmanda bir sellem. Bir azajyk ýany. A tak tizlendirýäňiz. Sag boluň minnetdar tizlendirýänçiler. Migrasiýaň işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri sag boluň bizi şeýdip tizlendirip berýäniňiz üçin. Intägem ýurduň içindäki halky migrasiýada goýbermäň, saklaň, ýene-de bir gahar-gazaba minsin. Wiza sentrlerde bir azajyk kösäň, pullaryny tagam bereňzok ekeniňiz. Hatda bergili edip goýuň olary. 200 dollara onyň on ýene ýene 200 dollar getir diýip öňünden salgyt edip goýuň üstüne. Ýene ýene zatlar ediň. Aşgabada paýtagtymyz gözel Adym siz oňa milliardlarça pul harçladyňyz. Arkadagymyz, size o taýyk girmek üçin ujypsyzja manat alýany, 50 manatmy, 100 manatmy, köpeldiň ony naýyn 1000 manat ediň derrew. 1000 manat ediň, Aşgabada geljek bolsaň 1000 manat diýiň, näme ony? 2000 manat ediň. Gör, gözel Aşgabadymyzy görjek bolýan puluny tölesin, pažalysta ýany. Gözellik mugt bolmasyn wara. Gülmegiň bahasy bolsun, gülmek, şatlanmak, begenmek, o zadam pully bolsun. Bolýa gynanmaga indi, oňa indi gynanyp oturandan pul alyp bilmersiň. Begenip gülüp oturanlardan al. Hawa, şatlykly gülki, gülki salgydy diýde salgyt döret. Tapyşdyr-a bir zatlar şeýdişdir-de. Bolgusyz bolgusyz zatlar. Ökdä siz bu zatlara. Berdimuhamedow. Hawa. Gatyrak gülendenem al. Köpçüligiň içinde gatyrak gülýäne zadam näme sen gülüp begenip ýörsüň. Gelan bärik diýde bir kisesini boşaldyp goýberiň. Daş. Onuň gülmez ýaly bolýar şolam. Siz-ä ýatyp bileňzok gijesine, gündizine alada edip, olaram gülüp görse bolýarmy şon ýaly? Arkadagly Serdarymyz. Siz-ä ýatyp bileňzok gijelerine, halkyň aladasy diýip, olaram gülüp ýörler, şatlanyp ýörler. Tak şto. Men täze täze neme usullary öwredýän size. Halk sizem bize goşulaýmaň bolýamy goşulaýmaň. Biz çagyryşlar edeliň. Siz gidiň o Rossiýalarda onda munda işlejek diýiň. Kösenjek diýiň. Sizem goşulmaň. Biziň wideolaram görmäň, laýkam basmaň. Geçip gidiň bulara boşlaý şulardanam bizarlaý diýiňdä neme o. Sizem öz durmuşyňyzy ýaşaberiň şeýdiňde. O arkadagyňyzam sizi kösesinde dursun yz ýany. Hawa. O şun ýaly oýunjak bar. Hökümetde hökümetde iş ýok a Nur aga. Ana hususy kärhanalar, hususy kerpiç zawodlar, zatlar bar. Millet görgüli şo taýdan garnyny doýurýar. Olaňam gazyny kesdiler. Ýok, Gaz, tok ýok. Günlerdir şu wagt obalarda gaz tok ýok. Eýranda şu bombalanany bäri. I gaz togam ýokmy? Ýok, kesýärler. Günde agşam bäşde, bäşden altydan soň kesýärler. Haýran galaýmaly watandaşlar. O nähili bolýar? Gaz aýyn hol gün iki gün kesipdirler. Iki gün millet gazsyz näme etmeli? Ata Garaýew. Nirä seretýäň sen, Ata Garaýew? Ata Garaýew. Halk şonda-da umyt edip otyr şeý diýýärler Nury bilen Talyp bir zatlar etse bizem hezil edip otursak. Şoňar. Umyt etýärler özleri gorkýarlar ýöne sizdenem umyt kesenoklar. Ba. Gowy mama oňatmy? Aý şükür Hudaýa arman siz nähili? Aý bar boluň ertire sowgat barmy? Ertire ýok ýaňy aýtda Talyp. Ertire basym Alyşer bilen Abdyllanyň çykjagy barada bir neme bar. Garaşylýar. Şoň üçinem häzirlikçe o sowgady berjek däl diýdi ýöne. Göreris hany. Bizem ätiýaçlydyr söze. Olara görä bolar. Erte ýaş toýam awa. Awa men men ýaş toýuna eýýämden häzirden taýýarlykly. Awa. Taýýarlykly. Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyz. Mene tagam DJ-skiň gapdalynda daşynda bir giden haýwanlaryň suratlary bilen galstuklyja nemeler goýdum-a. Pul üçin üýşen. Olara uje barjak SMS bardylaý oňa. Ýöne şulaň özlerem belläsi gelenok men saňa aýdaýyn. Şulaň özlerem bizar indi şu prosta pokazuha hökmünde bir zatlar gurnaşdyryp ýapjaklar terror temany. Bir üýtgeşik bir. Bulara däl-de şu wagt. Garaşagam aýtsaň ugratjak häzir ondan beýleki ammardanam häzir bir korobka bolt alyp ugratjak saňa bolýamy. Dogry. Jennifer Lopez gelermi täre bu saparam diýýär. Ýok, onuň indi gelmez ýaly bolandyr ol dawno. Onuň güýji ýetmedi. Human Rights Watch žalobasyny ýetirdi Jennifer Lopeze. Olam soň çykyp ötünç soramaly boldy. Men bilemokdym bu zatlary diýip. Jennifer Lopez gelende puşman etdi. Soň Mustafa Sandal bilen Jejelem puşman etdi. Olaram gelmez ýaly boldy. Aý getirsin näme halkyň puluny getirýär tagam öz kisesinden berýärmi aýlygyndan üýşürip berýärmi o. Ony kim hasap soraýar o zady. O galtaman galtamanlygyny etsin nänim garakçylygyny etsin-de görkezsin watandaşlar. Bizem göreliň. Haýsy bagşyny näçe pul bilen getirýär? Nädip pul sowýar? Türkmen halky 300-500 dollar üçin sermenip ýörkä özi näme edip ýör? 300-500 dollar üçin diýýäs, ol uly pul aslynda. Ýokary başlyklaram alanok daže, mekdep direktoram alanok şo puly, 500 dollar aýlygy. Ýagny çista halal aýlyga ýaşaýar diýsek-de, o puly şolaram alanok. Ýöne aýlyga ýaşaýan ýokdur. Barmy bilýäniňiz barmy ýurtda aýlyga ýaşaýan barmyka? Haýsy edara? Dawaý tapjak bolalyň-aý. Aýlyga ýaşaýan näme bar? Garawul bolup bilermi? Garawulam-a bir zatlar satýandyr belki gijesine. Ýa olam garawul Metjitde. Aý ýok olar. Ýok olaram aýlyga ýaşaýandyr öýdemok-laý. Olaram Olaram Hawa. Çopanlar bar. Sadaka Ustalar alýar. bar. Bir Hmm. aýlyga ýaşaýan şolar bar. Aý, Çopanlaram ýöne neme-dä, o çopan bilen näme ynsap beräýsin diýýäler-ä, maly, goýny öldürip zat edip. Olam-a haram öldi edip, etini satyp aýlanyp, ol ýalam bolaýýar. Ýagny ol indi bolýar biriniň elinde işleýän bolsun-da, olaň özi öz arasyndaky zat. Men aýdýan hökümetde işläp, hökümetden, býujetden aýlyk alyp, bir köpük daşyndan dwiženiýe edip bilmeýär, etjegem diýse edip bilmeýär diýen ýaly işler bardyr-a. Biri obaň mollumlary diýipdir, obaň mollumlary adamlar üçlük goýjak sen diýip gorkuzyp alýarlar, ikilik goýjak, üçlük goýjak diýip, her okuwçydan 50 manat, 100 manat alýarlar, ekzamenden ýykjak diýip. Bäşligi pula satyp otyrlar, ol-a düşnükli bar Ýo, köne. bäşlik däl, dörtlügi. Bäşlik alyp bolanok. Bäşligem milliard birazajyk Gaty bir haram iýýänler bolýa ondan onda munda tanyş barlardan alýarlar. Pul alyp satýarlarda. Hawa ýo menä mollumlaryň bardyr içinde hemmesi diýjek däl ýöne opşy işläýin diýse o taýda dwiženiýa ýol bar meň pikirimçe ol eýýäm bolanok dwiženiýa ýol ýok ýagny şo taýda dwiženiýa edeýin diýsede Bamka şol şon ýaly kär. Ýo esasy dwiženiýa Nur aga mollumlaň işe girmegi dwiženiýa mollumy hak etmedigiň işiňe girýäň we mugt ýerden aýlyk alýaň biziň bir mollumyz bardy okuwda peduçilişany gutaryp algebra geometriýa okatýardy düşüniber onsoň göz öňüňe getirip göräý. Pet çüýşäň bilimi bilen diýýäňmi? Hä. Ony hany bilýän bolsa, okatýan bolsa zyýany ýok diýersiň, ýöne gelýär-de çagalarynyň zawtragyny gürrüň berýär. Özüni özüniň öýünde nähili işeňňirdigini gürrüň berýär. Obşam biz oň öýüniň içinde ýaşaýan ýaly bilýärdik. Äriniň näme sowgat etjegini gürrüň berýär doglan gününe, baýramlara. E arada bir video gördüm. Mollum aýja kart oýnap otyr my klasda. Gördüňizmi şul TikTokda? Ýok, men görmedim. Gör gören barmy? Mollum okuwçylar bilen kart oýnap otyr. Bardyr, içip oturanam bar. Kart oýnap oturan amma aý bir düşnük. E näl boldy Hudaý saklasyn o ara. E Berdimuhamedow Ýa-da arka geçip nan iýýärler, kolbasa iýýärler, arasynda okuwçylaryna nägilelik bildirýärler, maňa plitka şokolad getireňzok diýip. Bolýa nemeleri Geçdik diýerler. Ol ol aktiwist, ol gürledi diýip basdyň, ony gürlär diýip basdyň, ony beýtdiň, ol indi düşnükli sen gorkýaň, utanýaň, çekinýäň o zatlardan. Bu zatlar näme üçin oňaranok indi bi? Bu elementarny zatlar, bilimdäki, saglykdaky, oba hojalykdaky kemçilikleri, senagatdaky bular kim oňarmalyka? Hiç zada olarda seredenok bular. Ony onam oňaryp bilenoklar. Oňa-da aktiwistler günäkärmi? Berdimuhamedow, Serdar. Oňa-da biz günäkärmi? E bir haramzada iýende näme sen ýaly watana dönük däl. Asyl watana dönük olar sen Türkmenistanyň geljegi bilen oýnaýaň nesilleri okadyp bilim terbiýe bermeseň asyl watana dönüklik ol bolýa. Şoňa akyl etmejek derejede akylsyz, beýinsiz adamlar gürleýän sözüniň manysyny bilenok. Ýo meň pikirimçe bilýä-de, bilýä-de. Bilýä dänim halkda şolar ýalak pikirlenmegini isleýä şoň üçin ýazýa ýani bilýä olam eger şeýle bolmasa ýüzi bilen gelip aýdardy ana onda men diýerdim bu samsyga samsyga bolmaly däl ýani akylly adam gelip halkyň öňünde ýaňky ýaly zady aýdyp bilmeýä çünki o üstünden gülerler oň gara şoň üçin Ýa bir mut mikrofonyňy ýapaýyn, ýaman haşyrdy gelýär seňkide. Ýagny bilip aňyrsyna geçip durlar-la, ýöne halk şony ýaly pikirletsin, pikir etsin diýýärmikä diýýän men-ä. A tak ýüzi bilen gelip aýdardy, eger bir zada ynanýan bolsa. Ine men-ä utanamok diýýän sözümiň arkasynda şu güne çenli efirlerden aýdan sözlemiň hökümede degişli tankyt eden ýerlerimiň hemmesiniň aşagyny çyzýan, hemmesem dogry zatlar. Hawa mundan üç gün öň bir zat gürläp, üç gün soň başga zat gürleseň, ýani o hökümediň edýän zatda. Biziňe 5 ýyl boldy. Açyň YouTube'da dur hemme wideolar. Baryň gidiň aşipka gözläň. Hawa. Tapmarsyňyz. Aý watandaşlar, ana harbylaryňam temasyny hiç kim aýtmady, oňada gynanýan, bu gün harbylardan hiç kim gelmedi. Hiç kim harbylaryň hukugyny goramady. Içiňizde harbylardan baram bolsady bir çykyp zat edip işläp, aý belkem gorkansyňyz, belkem maňa galdymaý diýensiňiz. Ýöne O harbylaram hiç zat bilmeýän, ýöne bir çopandan tapawudy bolmaýan adam olar çykyp gürläp bilmeýär. Gürleseler aç galýarlar. Gidip Aý, başga tana, iş tanalar bilmezler. nip gorkýarlar, zat edýärler. Biz, biz bildigimizden biz aýdyp berdik welin ýöne bir Nuželi 5 millionyň içinden bir sany, iki sany harbylardan biri çykyp harbylaryň hukugyny aýdyp bermez-aý iň bolmanda. Şu taýda 300-500 adam bolup oturdyk. Muňa girmän görüp oturanyň sany bilen müňlerçe biz. Ýöne näme üçindir birem çykyp aý biziň ine öýsüz goýýa, bizi köseýä, aýlyklar pes, bizi köp işledýä, işleýän nemämiziň garşylygyny berenok. Distwitno olar bara men gulluk edemsoň bilýän-dä. Aýyn bolmasa neme edýäler, usileniýa. Aý kazarmyny. Onuň bularam galýarlar, öýüne-de baranoklar. Eý sen o 2 sagat, 5 sagat artykmaç işletseň sen puluny tölemeli eý hökümet. Ikilikçi. Olar saňa mugt hyzmatkar däl-ow, sen o gul däl olar. Olar işläp berýär, hawa, watany goraýar, ýöne sen oň garşylygynda wagtyny alýaň dälmi? Boldy, wsýo. Daşary ýurtda, Ýewropada 2 sagat artykmaç işletse, dwaýnoý puluny töleýär, töleýär saňa gaýtam. Ýa-da işden soň jaň etmek gadagan. Iş temasy boýunça jaň etmek gadagan. Işden soň şoňa. Aý men başlyg-ow diýen bolup jaň edip ýarym sagat şoň wagtyny almaga hakyň ýok diýýär. Ine Ýewropaň standartlary adamlara goýulýan hormat şu. Jaň etseňem ýarym sagat bir sagat wagtyny alsalaram şonam ýazýarlar daže. Artykmaç mesaýy diýip ýazýarlar şoňa. Işe wagtyny aýyrsa, öýünde bolaýsyn tapawudy ýok. A siz ony öýüne goýbereňiz-ow esgerler-ow, ofiserler-ow. Näçe günläp ýatyrýaňyz kazarmalarda, zatlarda, şo bir aýlyga. Öýüne-de goýberenoklar, aýlygynam wagtynda berenoklar. Öý almak üçinem rüşwet berýärler-dä, parahorluk. Hawa, öý almak üçinem para bermeli. Onuň olar nädip onuň esgeriň poluçkasyny almasynlar-aý? Hemme zat edýärler. Her kim her kim wyžiwaniýe edýär bu taýda. Oňa-da düşünse bolýar. Životny mir ýagny. Sen ýa sen aç galmaly ýa-da ol aç galmaly. Ikisinden biri aç galmaly hawa. Näme diýýär? Woýennydan kär bolmaz, aýalyna är bolmaz diýýärlermi? Bir söz barmy şonuň ýaly? Okey. Soňa getirdilerem-dä ýöne hakykatdanam aýalyna ärem bolup bilenoklar, öýüne-de myhman. O bolşuna gazançlaram ol bir. Çiğ Stolowoýdan ogurlyk etýärler diýýär, hakyky onam etýärler. Allajan sabyr bersin harbylar ertirki gün halkyň aýaga galjak ýerinde halkyň ýanynda boluň biz siziň aladaňyzy biz ederis bu hökümet etmesede biz ederis siziň aladaňyzy hökman halkyň ýanynda boluň enşalla harbylar. Tagam bilýänsiňizdirlaý biz bu adam hukuklary diýip çykdyga bu ýola. Bu bu ýola adam hukuklary diýip çykaňdan soň, adamyň gymmatlygy diýip çykaňdan soň, ol harbyly bolsun, ol ýönekeý daýhan bolsun, tapawudy ýok. Hemme kişiň haky hukugy gözlenerem, ýerine gaýtaryp berlerem enşalla. Hawa. Oňa şübhäňiz bolmasyn ýagny adyňyzy tutmadyk gatlaklarymyz baram bolsa diýende, umumy aýdýanda. Haýsyňyzyň hukugyňyz kemsidilýän bolsa, hemmesi pikirleniler, maslahat ediler. Aýal-gyzlaryň jemgyýeti gurly gurlar hökmany suratda. Çünki o bolmaly zat bir jemgyýetde hökmany suratda bolmaly. Ärim men güýçli diýip urup-ýenjip görmeli däl sizi. Hawa, el galdyrmak kanuna garşy. Men kaka diýip çagaňam urmaga hakyň ýok. Urup-ýenjip. Ine, ruhuny şeýdip goýduňyz-da ynha. Urup-ýenjip terbiýelenen çagalar ynha. Görşüňiz ýaly, hökümedem galanja ruhuny aldy. Boldy indi. Ine, çykmaz sokaga girdik hemmämiz. Hawa. Tupik köçä girdik şeýdibem. Ene-atalar-a bir çagalaň ruhuny alyp goýdy, hökümedem bir aldy. Boldy. Ana, sesini çykarmakdan, gürlemekden gorkup oturan bir jemgyýet ýasadyňyz şeýdip agzybirlik bilen. Çagalary urup-ýenjip däl watandaşlar. Söýgi bilenem terbiýeläp bolýar. Gepleşip şolar bilen. Ursaňam binamys bolýar aga. Soňabaka ursaňam şo bir zat edip ýören çaga bolýar aga. Urmagam çäre däl aga. Näme bu? Bilenoklarmy? Ösen jemgyýetlerden öwreneris. Başgalar nähili edýär? Hemme tarapyň gowy taraplaryny alarys. Olaryň hukuklary hökman goralar ýöne kanun esasynda. Çagalaryň, ene-ata, aýal maşgalalaryň. Bu wagt ine türkmen türkmençilikde gelin-gyzlaryň köpüsiniň köpüsiniň gidere ýeri ýok-da, bilýä-de, yzyna ejesiniňkä-de baryp bilenok, ärem gözüne basyp ikilik edip ýör. Hawa, ykdysady garaşsyzlygy ýok. Häzir ärinden aýrylyşsa, gazanjy ýok, eklenji ýok. Yzyna öýüne gitse, öýündäki Kiler belki ony urjak. Ana arada biri şeýdip özünem asypdyr ahyrsoň öz gyňajyna özüni asyp goýberipdir. Bolýamy onsoň şu zatlar? Şoň üçin hökümet arkasynda durmaly her bir jemgyýetiň. Aýalyňam, çagaňam, erkegiňem hemmesiniňem arkasynda durmaly. Harbysynyňam, daýhanynyňam. Haýsy tarapda, haýsy gatlakda bir kemçilik bar bolsa arkasynda hökümet Bolmaly. Sosial kömegi bilen hawa, maddy taýdan goşant bolup durmaly. Bolmasa ynha, gün güýçliňki bolýar, gowurga dişliňki bolýar. Ynha şu wagt köp erkekler öz aýallarynam ikilik edip ýörler, aýallary bilýärem welin bialaçça ýaşap ýörler. Näme üçin? Çünki güýç bar. Elimde pulum bar diýýär. Bar gitseň gidäý, hany kim seni saklaýar öýünde diýýär. Hany kim seni öýüňe barsaň ejeň kowup goýbär diýýär. Başga bir ýere baraýyn diýse, oň tagam türkmeniň näme erkegini gazanç eder ýaly nemesi galdymaý türkmeniň. Owa. Arada biri aýdýar, öýleneňokmaý diýdim, 30 näçe ýaşapdyr. Aý agam men öz garnymy zordan doýurýan diýýär. Oňkyny nädip doýuraýyn diýýär. Dogry aýdypdyr doýuryp bilmejek bolsa öýlenmesin. Biram şu Türkmenistanda galyň geçilýär, gyzyl geçilýär diýip adamlar gyz satyn alýandyryn öýtýärler. Öýlerine hyzmatçy ýa-da satyn alnan mal ýaly satyn alynýandyr öýtýär. O Kuranda ýazýar o gyzyň haky o zatlardan habarlary ýok. Hawa. Pul berip satyn alnan maldyr öýtýärler. Hakyky, hakyky puluny berdim dämi diýýär saňa, galyň geçdim dämi diýýär, urarynam, söýerinem diýip. Eden edip ýörler, ol ýalňyş ol. Kanun Ýa-da bolmaly. barandan soň köp aýallaň gyzyly elinden alynýar. Onam almaly däl, o aýal aýrylyşsa-da, gitse-de o haky-da mehir, mehir diýip geçýär-dä Kuranda. Olam hawa, olam hakyky. Üstesine-de şo nemede-de Kurhanda-da gaty kän zatlar ýazylgy o watandaşlar. Aýalyň bilen nikaň bozulmagy haýsy şertlerde bozulýanyna çenli ýazylgy o watandaşlar. Allatagalla şu zatlara çenli aslyna seretseň medeni kanunlaryň köp zadam şu Kurhandan alnyp ýazylan. Şu Gurhandaky maglumatlar esasynda düzülen aýal-gyzlaň hukuklary ejiz maşgala bolansoň, ejizleň haky goralmasa bar-a, güýçli derrew ejizi ezmek bilen bolýar. Güýçli ejizi ezmek bilen bolýar. Ejizleň haky goralmaly şonuň üçin. Çaga diýdi, aýal maşgala diýdi. Bizde Türkmenistanda gaýtam aýallaňky beter basgylanýar. Ýok prawa gadagan, ýok adyňa maşyn edinip bilmersiň, ýok daşary ýurda çykyp bilmersiň. Gadagançylyk bilen sen ýol ýurt dolandyrjak bolýaňaý, kemakyl. Ondan halkyň hal ýagdaýyny gowulaşdyryp ýurt dolandyrjak bolla. Gadagan gadagan edip dälde. Gowulaşdyr. Adamyň bar gitdi ýolam açyk anha nirä gitseň gitdi. Ýurduň içinde müň müň ýarym dollar gazanyp durar ýaly et kim gitsin aý. Gezelenje gider bir hepde on gün geler. Samsyk da samsyk. Ýurt dolandyrmany bilmeýär bilemzok diýenoklar boýnuňyza alaýyň indi Gurbanguly Berdimuhamedowlar we şony gollaýançylar. Ýurt dolandyryp bilmeýändigiňizi boýnuňyza alyň indi we halky mundan beter kösemäňde gowluk bilen terk ediň. Bolmasa gaty erbet günler başyňa gelýär men size aýdaýyn. Gaty erbet günler. Ýöne-möne-de däl. Bu halk sizi bara göni öldürýär men size aýdaýyn. Bu halk şu wagt gaty dişini gysyp otyr. Gowluk bilen terk etmeseňiz deswitena halk sizi ýaşadanok. Ondan soň giç bolýar. Ondan soň. Ony biz bizem saklap bilmeýäs o wagt. Şu wagtdan öňüni almasaňyz. Gowluk bilen. Galanynam jan siziňki, gözel ogluňyz, kelläňiz bar egniňizde. Haýsy ýoly saýlasaňyz saýlaberiň wara. Görjek siz borsuňyz. Men-ä halkyň pulunam ogurlamok, halkyň kisesine-de giremok. Edibilsem-ä halkyň hakyny, hukugyny goradym, gözläp gezdim. Hawa. Hasap berilmejek bu dünýede-de, ahyretde-de ýekeje nemäm ýok, Hudaýa şükür. Ony siz pikir ediň. Hoş geldiň, Nataw. Nataw. Salam Aleyküm. Oňatmysyňyz, gowmy ýagdaýlaryňyz? Şükür Hudaýa, armaň. Aýdyp oturyň. Iyi ýaýynlar diýýämi, efirleriňiz şowly bolsun. Hawa, sag boluň. Aý bizem bir näme söhbediňize goşulyşaýaly diýdik. Aýtjak goýjak bir düýpli Goşandymyz-a ýok ýaly ýöne sizi yzarlaýas. Edýän işleriňize tomaşa edýäs. Sag boluň minnetdar. Öňe gidişlik bolar diýip garaşýas. Onsoňam haýsy tarap öňe, haýsy tarap yza kän dogrymy aýtsam bizem düşünemzok. Käbir watandaşlaram düşünenok ýaly seredýäs. Şonuň üçin ýöne bir gyzyklyla täzelik eşidýäs sizden. Nirä barýas, nirä ýöresek gowy bor. Haýsy tarapymyzda kemçilik bar, haýsy tarapymyzda plýus bar. Şo zatlary yzarlap bir ýöne pikir alyşalyk giräýdik bizara bir. Hawa sag boluň minnetdar. Ýa tagam köre mälim-ä mende bir adam diýýäniň bir iň bolmanda birinji özüni alada etmelidir-ä birinji özüni hä birinji özüni alada etmeli-dä indi şu şu hökümeti gollanym bilen maňa şundan maňa näme bähbit geldi şu güne çenli näme arkamda durdy nälik peýda getirdi bize halk hökmünde her kim bir özi pikirlenmeli E şulardan-a hiç hili disisine peýda ýok, gaýtam biziň hukuklarymyza çenli alyp otyrlar, basgylap otyrlar. Oba. Ýagny näme ogurlykda tutulan dälde üstüne geleni aýyplap otyrlar-da, düşünýäňmi? Indi şular ýalak ýagdaýda-da ýene-de şulara gidip ine mysal üçin bir wideo goýýarlar Arkadagymyz näme näme diýýärler welin baran bolup Arkadagymyzyň jany sag bolsun ömri bardyr troll komanda bir 20 adam bardyr 30 adam bardyr. Aý 8000 adam däldir-ä how ýa o 20 müň adam dälsiňiz-ä how. Näme nämäňize şony gollaýarlar ýa-da ýazýarlar men şoňa düşünemok. Käbirlerini oturyp girip görýänem-dä hakyky ýüzsüz adam dur-a ony ýazýanlaň içinde. Может äri organda işleýänmidir ýa ministrmidir şony ýa sebäp bilen ýazýanmydyr ýöne wsё taki näme bolanda-da halky satyp etmersiň-ä bu zatlara. Halky satyp etmersiň-ä how. Halky garşyňa alyp hä şu hökümet ýykyldy-da onnoň näme diýjekkä şular. Näme diýjekkä şul adamlar? Indi men öz pikirimi aýdybilýänmi? Aýdyň. Meň pikirimçe bir adamzat bir zada öwrenişensoň zona komforta diýip bir zat bar. Şol eger ýaňky ýalak seň aýdýan zadyň dogry, ýöne seň şu aýdýan zadyň üçin ýerinden galmaly, eline taýak almaly, pil almaly, Üýşübem bir, mysal üçin, 500 metr ýap gazmaly. Şonda şo suw gelýär üstüne. Ýöne Allatagaladan dilese, belki ýagyş ýagar, ýene bolar. Onsoň tümmegiň üstünden suw özi agyp geler. Şoňa garaşsa, zona komforta diýilýär. Ine, obaly adamy şähere getirmek kyn. Bilýäňmi? Obaly adam şähere gelip, üç komnat jaýda ýaşasy gelenok. Şo taýda güni gowy bolsun, işem gowy bolsun. Ýöne islänok. Şol aýtýar, meň şu günüm gowy diýýär. Guma bulaşyp ýaşamak, ýaňky ýalak bir goňşym meni görmesin, daş-töweregim ýapyk. Men onsoň ýaňky kostýum geýjek däl, şlýapa geýjek däl. Meň şu günüm gowy diýýär. Onsoň şol ýaly mesele bar bolaýmasyn diýen düşünjäm bar. Dogry aýtdyň aga. Mysal üçin oba öwrenişen şähere geleselen hany mal garam bar diýýär, towuk diýýär, aý iň bolmanda bir zatlar saklaýan, ösdürýän, şonam iýýän Aýak diýýär. ýolunyň gürrüňini aýtsana, aýak ýoluny. Hawa, hawa. Ol gaýra gidip, hezil edip, ses edip, hawa. Mysal üçin men bir gezek şäherde ýaşaýardyk welin öýüme bir şon ýalak gullukdaşym geldi-de welin. E olam obada ýaşap ýören gullukdaş-da. Tualediň barmy? Aý, men diýdi, tualediň bolsa diýdi, girmäýin-aý diýdi. Häzir diýdi, reska öýe bararynam giren. Hä, bu muňa näme boldy? Aý diýýär, tüw obaňky ýaly. Arkaýyn bolamok-laý diýip. To ýest, her kimiň öwrenişen ýeri, hawa, ýöne seň aýdanyň beýninde zona komfort bar. Ýöne, ýöne bu zona komfort Berenok-a şu wagtky Gurbangulam berenok-a zona komforty. Şu wagt halkyň bolup Berenok. ýörşi. Halk Berenok. bolup Ýöne ýörşi. ýaňky aýdyşym ýalak bir üýşüp bir zat etjek bolsaň, bir hili adam ýa kyn görýä, ýa çekinýä, ýa islänok, bilemok. Siz şo faktory göz öňüne tutaňzok. Siz diňe ýaňky ýaly siz eýle, siz näme diýip neme Ö, seň düşünjäň ýetýä, seň akylyň beýik, dogry, sen iki etaž ýokarda. Onsoň sen bu podwaldaky ýaşaýanlaňam durmuşyny göz öňüne tutup, neme, Biz halky analiz berseň dogry bolmazmy diýen biz maslahat biz berýän. onda halka düşünemzok. Eee, Düşünemzok, şeýle ana şol, şony halk do düşünemzok halka Nury. düşünemzok. Ýagny halk bize düşünenok diýýäs welin, indi halka biz düşünemzok da onda. Halky çözübilemzok, dogrymy? Aramyzda bir bir etaž ýa iki etaž bar. Düşündiň? Dolandyryjylar, aragatnaşyk, ýaňky neme Günümizdenem etýänler bar. galaýmaly, galaýmaly diýip pikir etýärler-dä. Ol meň bir pikirim, bilemok, dogry ýalňyş ony neme edemok, Ýok, ýöne şeýle bir. hakyky. Olam olam bir wariant ýöne o bu günümizden galaýmaly diýip onda eee A birden geldi-de gördü-de daşary ýurtda. Beh, biziň günümiz-ä gün däl eken-aý, bulaň-a gün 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 eken-ä diýip gördi-de indi. Şol adamam pikiri üýtgemeýärmi ýagny? Meň pikirimçe oň üçin bir esasy bir bir hilek bir näme diýilýär, ine gudrat diýilýär Allatagalaň neme, ýöne beýin üýtgemeli, beýin. Birinji etaždan ikinji etaža beýin bökmeli. O beýinem birinjiden-ä mekdep bilen gelmeli, sadik bilen gelmeli, uniwersitet bilen gelmeli, ýöne Edil gudrat bilen geljek bolsa birhili Allatagaladan gudrat gelip ýaňky adamlar he biz bu durmuşymyz. Dogry dä, biz şeýle ýaşamaly geljegimiz üçin diýip şolar bir batyrlyk görkezip özüne bir ýaňky jogapkärçilik alyp karar bermeli. Karar bermek diýilýän zat bar-a. Şu galadan bökmelimi, bökmeli dälmi? Şu ýapdan bökmelimi, bökmeli dälmi? Şu karar bermek. Biri aýtýar, böksem ýarynda galaryn. Biri aýtýar, men bökmäkäm typaryn. Biri aýtýar, aňyrsyna baksam soňam aňyrda hezillik barmyka diýýär. Esasy mesele şu ýapdan bökmek. Biziň halkymyz şu wagt şu ýapdan bökmäni çekinýär, köpüsi islänogam. Şol aýtýar, aňyrsyna baramyzda Nury gowy zat bar diýýär, ýöne barmyka diýýär. Men kiçikkäm goýun bakýadym welin şo ýapdan zeý kanaldan geçirýädim goýundan bolun şo geçenokdylar disditelno öňünden birini tutup şeýdip alyp şeýdip oklamasam-da geçenokdylar daže birini geçirýädim mundan geçýädi galany bara şolaň. Muhammet pygamberiň ýa Musa pygamberiň kitaplaryny okap gördüňmi şolar näme üçin çopan? Halk bilen goýun kän tapawudy ýok eger şeýle seretseň. Bir gysym ot bilen bir goýun arlasaň bary yzyndan gitýär diýýärler Edil şony. özi. Bir Sebäbi men şeý köpçülik diýip pikir etýän-dä. Bazara zada gitseň ýa-da adamlaň köp ýerine gitseň hersine diýseň heriňize 5 500 dollar pul berjek. Ýörüň protest edeliň, miting edeliň, üýşüp häkimlikleň zatlaň basyp alalyň diýseň bary yzyňdan gelýär. Puluňy alarlar, barmazlar, onam Ýok, aýdaýyn puly size. soňundan bermeli. Gelerler. Narod это stado baranov, Musa pygamberiň zadyň nemesini okap görüň, o taýda şeýdip gitýär. Goýun dolandyran ýalak halk diýilýän zat köpçülige häzir gyzyl swetafory geçmeliligiň gadaganlygyny hemme kişi bilýär-ä, ýöne iki sany adam öňünden geçsin, yzyndaky Ýaňky adamlar gidýär. E ola geçdi menem barýan diýýär. Işi Ýewropada edenoklar eý şony baraý. Durmy dur bara. Ýewropa bilen deňeme Nury. Ýewropa bilen 200 ýyl tapawudymyz bar. Olar okan zadyna düşünýär. Hudaýa şükür. Biziňkiler Hudaýa şükür düşünenok. Seň şu wagt diýýän zadyňa-da düşünenok. Olar birhilek Bilemok, ýokardan owaz gelmelimi, bulutdan ýagyş ýagmalymy, ýene bir zat ýagmaly, bular bir gudrada ynanýar. O gudrat diýilýän zadam beýnide döremeli, ony bular öz beýnisine ynananok. Beýnisine göwni ýetenok. Bulaňky şu goýun bilen tapawut näme diýeýin, bir nol üç prosent. A Ýewropalylaryňky üç prot ýa mysal üçin 300 prosent. Ýewropalylar indi özüniň ykbalynyň öz elindedigini bilýär. Biziňkiler şony bilenok. Biziňki mentalitet, gul mentalitet. Otyrys biz. Sen gul bilen gepleşýäň, düşün. Ýöne Gul biziňkileňem mentalitetli adamlar bilen gürleşýäň, Nury. Nädip açmaly ony? Nädip açmaly ony? Bir zat edip açmasaň-a gul bolanok. ýyllaň Bilemok, ýyllaň meň on ýaly režimi bu. zehinim ýok. Ýöne şol belli bir wagtda açylar, ýöne Mentalitet gul mentalitet bir köneje Lexus ýa täzeje Lexus alsa boldy özüni bir bagtly faraon öýtýä ýaňky adam ýa BMW alsa. Bagtly bagtlyja gul saýýa. Hawa hawa şo düşünenok şol wagtlaýyn biriniň nemesi bilen ýa ogurlyk bilen aldy şoňa akyl ýetenok ol hemme kişide bolmaly öz azaby bilen halal azap halal Zähmet bilen bizde BMW alyp bolanok dogrymy aýdaýyn. Ýöne ýene-de şo haram ýol bilen alan BMW baryp ýüzüni sylyp durlar-da üýşüp. Maňlaýyny direýärler, maňlaýyny ýarýanam bardyr köp. Salowmaleýkim. Uzak bilemok men. Bir maşynjyk alsam bir jaý alsam mana bar türkmeniň aladasy bu ýa. Agam salowmaleýkim. Aleyküm hoş geldin. Näde, aman. Aman, Hudaýa şükür. Gowy işleriňiz? Aý boljak Hudaýa şükür. Agam seň bilen bir salamlaşyp bolaýsa diýip arzuw edýän-eý menä. Nesip bolsa bolar oglanlar näme üçin bizem daşda dälmi ýöne Ýaşuly Ýaşuly bilen salamlaşmak gerek-dä, seň bilen arzuw edýän. Ýok, men ony özümi üýtgeşik neme saýamok-la, ýöne Ýok, Allahdan bilýän. berendir dara ýüregime gursagyma berendir-de ýürek gelmez dara. Dogry zatlar. Dogry zatlary aýdýaň-da, prosto. Ýalan. Salowmaleýkim Men hemmäňize. aýtmagyny isleýän-dä, indi her kim aýtsyn isleýän, pikirini aýtsyn isleýän. Ine şu wagt gowy bir temaň üstüne geldik. Şu zatlary nädip biz açmaly? Hakykatdanam Ine uzak günam şu wagt ýutubda efirleň efirleňi diňläp gelýän şu wagt girmedim karaý şu diýip görsem efirde ekeniňde begenip geldim. Aý biz häzirräkden bäri otyrys diýen ýaly. Men biraz işläp duranda men sesini ýapaýyn. Nura ýadyňa düşýän bolsa şo çynmy ýalan bilemok bilýäň sen ýöne şony goýun bu Baýramalla bäş manatlyk bäş manatlygyň arka ýüzüne häkimlige üýşmeli diýip hat ýazyp daňdan daňdansy näçe müň pul seçdiler şony bilýäňmi şo wagt ýöne halk göz açylmadykdy-da. Haçan etdiler näçinji ýylda? Pul aldylar gitdiler. 2018 töwereklerde öýtýän. E, o wagt men Türkmenistanda, men eşitmedim ony. Baýram Alla ol Hojaýsy baba ýolda diýýä, seçildi näçe 5 manatlyk seçildi, arka gapdalynadam häkimlige üýşmeli diýip, bäşinji gün häkimlige üýşmeli diýip hat ýazyp dur. Ýöne şo wagtlar her kim bilenokdy-da bunýalak zat ne güýç bardygyny, aktiwistlik ýöne häzir şol ýollarda neme etseň nähili pikirde borsuň? Ýaman gowy men arada aýtdym ony wah Köp näme çykartmadylar ýola. Bir iki sany çykan kişinem ýygnadylar. Hawa hawa. Şon ýalakyda doganlar salowmaleýkim hemmäňize. Aleýkim salam. Şon ýalakyda halk ine olar ine her obada mysal üçin aýdýanda her obada bir iki sany uçastkowoý bar. Emma obada müňläp adam ýaşaýar. Näme üçin iki sany uçastkowoýdan ýa oba sebet işgärlerinden gorkulýar? Olaňam çagalary halkyň elinde ýaşaýar, halkyň elinde okaýar. Gysmaly, halk gysmaly, şolary gysmaly. Onsoňam kän ine eden-etdilikler bar. Gynansakda ýaş gyzlarymyz işsizlikden ýaş gelin gyzlarymyz ine utanjam bolsa aýdaýyn-da gaty jelepçilik ýurdumyzyň içinde gaty jelepçilik. Ol sähel bir 30 manat 40 manat o pul däl emma şoň üçin şo pul üçin tenini satyp ýörler. Dogry Ol men aýtdyň şo. ony bara ony hiç gizlemek gerek däl ol göze görnüp duran zat. Ol Il gün ondan bilýär o mundan zatlary. eşidilenok ol görnüp Şähere duran dolsaň zat. ýa şähere barsaň ýaşajyk gelin-gyzlar onlaýn bara elinden tutmana dözmersiň emma bahasy 30 manat 40 manatdan islän ýeriňe äkidip Şol etjegiňi edip bolýar ýöne şol halkymyz üçin gowy zatlar däl şo zatlar. Şonuň üçin halkam indi wagt wagt boldy. Hiç hili çekinmek diýlen zat ýok. Her obadan on-on bäş sany adam çyksa ýetik. Şähere üýşýärler, öz-özüni em edýärler. Ine halk ýaňky aýdyşym ýaly polis işgärleri mysal üçin şäherde her şäherde mysal üçin 800 900 müň adam ýaşaýan bolsa bar Alanyňda polisiýa işgärleri otuz-kyrk sanak bardyr. Näme üçin çekinilýäň? Olaňam çagalary biziň mekdebimizde halkyň elinde okaýar. Isle saňa olar neme etdimi, garşylyk görkezdimi? Sen bilýäňki öýi, öýüni bilýäň, öýüni otla. Dogry aýtdyň. Edip bolýar, edip bolýar, etmez Onsoň ýaly bu zat ýok. protestde zat diýilýän zatlary halk etmeli däl, esasanam biziň ýurdumyzda halk muny edip bilmeýär, sebäbi beýin ukladylan, türkmen halkynyň beýni ukladylan, bulam öňki prezidentden bolsun, bu wagtkydan bolsun diktaturaň iki sany Usuly bardyr diktator boljak bolsaň iki usulla bolarsyň. Birä halka hemme zady berersiň tirýekdi, geroindi, çilimdi, nassy arakdy. Bulary berersiň ununy duzuny mugt edersiň halk serhoş bolar. Halk aklyny ýitirer, okamaz, bilim almaz, hemme zady aý tirýegim ma, nasym ma, çilimim ma, beýdip gününi gün eder. Ikinji ýol, buna Saparmyrat etdimi, indi bu ikinjinem nähili edip bilersiň diýsene. Hiç hili. Okamana wagty bolmasyn adam ýekeje derdi bolsun olam garnyny doýurmak bolsun. Ana dogry. Ne öýe pul ýygnap bilsin, ne maşyna pul ýygnap bilsin, ne okamana wagty bolsun. Hiç zada wagt bermersiň diktatura hem lýuboý diktator bilen alyp barylýan ýurduň taryhynada baksaň şu wagtkysynada baksaň bu iki usul bilen ýöredilýär. Nesip bolsa bir aýaga Onsoň galsa-da taryhda yz onsoň goýar. indi bu näme üçin talyplaram okuw zady pully okaýa esasy mitingler bolsun protestalar bolsun bu zatlar talyplardan bilimli ýaş nesillerden başlaýandyr lýuboý ýurtda ýaşlar miting etýä ýaşlar režime garşy gelýä ýöne biziň talyplarymyzam ony edip bilmesin diýip pullulardan saýlaýarlar pullular näme aladam ýok pulum bar diýýä. Dogry dälmi aç bol Gaty aç dogry däl aýtdyň. men garnym doýýa diýýä. Şol gaty ýalňyşlyk şo zatlar gaty in. Oň üçinem indi halk uklan halkyň oýanmaz indiden soň halk oýanmaz buna etse etse bir her ýerden bir on ýigrimi sany gahryman çykyp üýşüp bir ýere gelip edäýmeseler. Badyr özä menem-ä edil dynç stroýdamok bar edil bu dereje bon. Şu üç prosent üç prosent bolanda-da biz bar ýa on müňlerçe adam bolýas. Üç Şony prosent. şolar bir ýere gelmeli-ä bir ýere gelmeli bulaň başga derdi ýok. Käbir kişini görýäň ine hol gün ýorumlarda tiktokda teswirlerde ýazýarlar watan üçin janym gurban diýip hany birem-ä çykanok ýekejejigi çykanok. Meň janym gurban diýip çyksyn meselem bize diýýäler-ä şu wagt siz çykyň siz nämä otyrsyňyz Ýok bulaň men çykjak bulaň bulaň meselem meň watan diýýän janym dökdüňde-de hakykatdan gurban men nirä gitmeli bolsa gitjek ýöne meň ölenim degsin meselem men öleýin degsin arkamdan bäş iň bolmanda on kişi aýaklansyn eline plaketler alsynlarda Selbi üçin adalat hany üýşüň diýsinler Ýa bolmasa ýene bir zat diýsinler, üýşüp çyksynlar. Eline-de spisek Watan üçin etsinler. janym gurban diýýänler bar-a, prezidente diýýä watan diýip bular. Şu halk Watan üçin diýip şeýdip olar aýaga galyp halk Şo üçin şeýdip düşünjeden çykmaly-la. Aýaga galsalar-da halk üçin aýaga galan adamlar öz özleri spisek etmelile bara kim bar kim ýok ondan şolary şeýle goýmeliler halk üçin göreşdi diýip şolara soň bir dereje bermeli ýa gowy ýerden iş bermeli şon ýalak goýmeliler ana şeýtseň bir seňem bir näme diýilýä peýdaň bar diýseň adamlar ýatmaz eder ylgar. Ýok ol gürrüňsiz ediler ol bolmasa ol bolmaz-a çünki ol bu ýolda Näme suw getirenem bir küýze döwenem bir etseň bolmaz-a ony. Ýagny Çyksynlar etsinler iki sany hawa adamyny şu ugratýaň bir suw getir diýip. Biri-ä küýzäni döwüp gelýär, birem suw getirýär. Ikisinem deň edip goýsaň bolmaz-a. Şu spisek edip ýola Ýagny watan üçin çyksynlar-da mysal göreşenler. üçin şo ýola çykdylarmy ýanynyň çöregi suwy nämesi gerek olar ýolda iýmitlenip bilmeýär ki onsoň şu şolara pul ugratmalam bolsa ine agzybirleşip daşary ýurtda Biz şeýle-de işleýänler aýdyp gelip bolsa. otyrys. Şul ugurda Ýok, biz şeýle-de aýdyp gelip otyrys, şu şul ugurda näme ýitgi bersin, hany bolýa, adam öl ony gaýtaryp gelip bolanok. Şondan bärdäki hemme zadyň çäresi bar. Hem şol adamyny biz şu maşgalany şehit diýip yglan edip, şoň Ildeşler. ýaly mümkinçilikler döredip Mysal üçin käbirler şundan gorkýar. Ana meň diýýär, oglum diýýär, institutda okap ýör, şony çykararlar diýip gorkýan diýýär. Biri meň diýýär, pylan nämem, pylan ýerde işläp ýör, ony işden çykararlar, näme eder diýip gorkýar. Şo onuň her kim Berdim ýok-a. Getirip goýup bolýandyr-a, eý, sen iki ýyl öň seniň seni okuwdan kowupdylar dämi, atçisleniýe etdiler dämi, gel, dowam et täzeden. Ýene başga kimiň nämesi şul ugurda ejir çeken bolsa gaýtaryp bolýar, hukugyny dikeldip bolýar. Ýitgisine-de kompensasiýa töläp bolýar. Milliardlap ogurlap oturanlara gitmesin, halka gitsin, waý. Nury Ogurlap aga. otyr-a tagam bular. Sorag berebilýäňmi? Aha, aýdyň. Birinjiden indi ýaňky aýal doganymyzyň aýtýan nemesi bar indi halkdan umydyňyzy kesiň diýýär. Eger halkdan umydy kesseň-ä bul efirleň peýdasy ýok. Onda efir edenimiziň peýdasy ýok. Biziňem goşulmamyzyň peýdasy ýok. Sizi diňlänimiziň hem peýdasy ýok. Ine ýaňky aýal doganymyz aýtýar, halkdan umydyňyzy kesiň, halk indi mundan soň hereket etmez diýýär-de. Ol ýalňyş pikir meň pikirimçe. Ikinjiden, ýaňky ana bir watandaşymyz aýtdy, bir ýerde bir zatlar dagydypdyrlar, näme edipdirler, arkasyna bir zat ýazypdyrlar. Ana şo taýdan şony biri edendir-ä, şony eden adam. Ýöne keýpini etdimi? Şoňadam bir bilmedim, ine seň ýüregiňe bir zat Allatagalla guýandyr-a şony. Ýene biriniň beýnisine Ýaňky ýaly bir zatlar itekleýär-ä, ýöne gelenok-a şo zatlar. Allatagalla diýmegem özi ýere düşüp, ýaňky ýaly häzir türkmen halkynyň öňüne düşüp, edil Allatagalla düşmez öňümize gelip, biziň nemämizi açyp bermez, ýa ýabymyzy gazyp bermez, suwumyzy çekip bermez, gazymyzy çekip bermez. Şol sen ýalaky, Talyp ýalaky ýa ýene biriki ýalakyň ýüregine guýýar. Onsoň siz ýalyky adamlar şony ýatybilmän düýşüne girýär, ýene bir zat bolýar-da, itekleýär şo bir zat. Şol näme itekleýänini özem bilenok, ýöne itekleýär bir zat. Meň düşünjäm boýunça-da, Allatagala şeýle täsir etýär adamyň üsti bilen. Onsoň şo siziň eden herekediňize diýýän zat siz adalat tarapynda-da, şu dogry şu ýalňyş. Haçan dogry zadyň tarapyny köp halk alan wagty Allatagalla şolara nazar saldygy bolýar. Ýok, adalatyň tarapyny salýan adamyň üstünden gülüp, ony basgylasalar, o halk Allatagallaň nägilesini, biram nemesini çeken halk bolýar diýip düşünýän men-ä. Şonuň üçin halk şu taýda. Gazabyny çekýär. Gazabyny çeken halk bolýar. Şonuň üçin halk şu taýda. Diýen. Allatagala-da şeýdip her kimiň kalbyna guýýar. Kalbyna ýöne diýlenok. Kalby diýilýän zat beýin bilen kalp bile ýöreýär. Hawa. Ylalaşýan men aýdan hakykatdanam. Biziňem ýüregimize guýandyr-da çykandyrys-da, bolmasa Ine bizem Duşemow siz bar ýalak şu wagt Myrat Myrat Duşemow şoňa men indi hiç akyl ýetiribilemok şol oglana. Gaty bir gerekýä şol bir kösenenok, çöregem ba, öýem ba, hemme zady ba ony ýöne şo jaş oglan bilemok näme üçin, nädip ýöne ýene etmän bir hilek bir efire çykdy-da özi ýutubda. Onsoň Muhammet pygamberiň kitabyny okap gördüm arada. Şolam şon ýalak. Siriýada şo döwürler Adalatsyzlyk bolupdyr. Soň özi gül ýalak kerwen äkidip gelip ýör, peýdasam bar. Ýöne üç ýyllap gowaga gitýär, öz-özi bilen düşünişer ýaly. Sebäbi Allatagala şoň ýüregine guýýar. Ondan soň gelip, belli bir wagtdan soň wagyz edip başlaýar. Şol eýýäm şunym dogry, şunym ýalňyş diýýär-de. Onsoň şoň üçin şon ýalak zatlardan ybarat bolýar. Ybarat bolýar-da ýaňky ýaly. Onsoň ine Duşemow ýaly oglanlary şu wagt häzir halkymyz arkasynda durmasa, şoňa her kim bir on manat bermese, ýene etmese, Allatagala-da seretýändir, aý, bu halk Gaty bir güni erbet däl-laý diýýän bolaýmasa meň düşünjemde. Ýani razy her kim özüne görä başlyk saýlaýar diýýänine gelýär da onsoň. Da adamda näçe sanak bir ine men nemesini bilýän-dä bir adamda bäş sanakmy alty sanak ýaňky şeýtanyň oýnaýan nemeleri bar adamy saklaýan bedinebislik onsoň ynsapsyzlyk Gorky, gorkam gaty erbet. Ýaňky şeýtanyň instrumenti, guraly. Onsoň ýaňky ýalak ejizi-ganymlyk. Ýene onsoň näme diýeli? Bir ýaňky ýalak näme diýýä bir ganhorluk. Şon ýalak bir şeýtanyň esasy adamy ejiz tarapyndan oýnaýan gurallary bar-da. Onsoň bizde şu wagt iň erbet göriplik. Biziň birek-birege göriplik gaty uly. Sen içinde bir gezip gör, Nury, bilersiň. Bir-ä göriplik uly, birem gorkaklyk uly. Şol iki instrument bilen şu wagt Şeýtan biziň halkymyzy islegine görä oýnaýar. Ejize ganymlygam bar. Ejize ganym. Köp görýän şo zady. Şoň üçinem bar akylly wideolary çekseler aýyrtdyrýada polisiýada adam haramzadalar. Akylly dogry manyly wideolar çekýäler-ä şolary aýyrtdyrýalar-da. Olaram şeýtana Sebäbi edil özi olar şeýtana hyzmat etdikçe olaň girdejisi bar-da, bähbit bar, peýda. Onsoň olar şeýtanyň hyzmatkäri. Şoň üçin Allatagala şeýtan bilen adalatyň söweşi gitýär-dä bu taýda. Sen onsoň hemme zady borlaý geplemesene, borlaý bar zadyňy oňa ber diýseň, sen onda şeýtana hyzmat etdigiň bolýar. Onsoň köpçüligem şoňa hyzmat etse, nädip sen şo şeýtana hyzmat etýän adamlar bilen adalat döretjek? Ony şo dym dym dymmak diýä, dymmaklyk diýä. Şeriň emele gelmegi üçin ýeterlik sebäpdir diýýär. Şon ýaly şo dymmaklyk, göreşmezlik, gürlemezlik şo zatlaram şeriň emele gelmegine getirýär-de. Indi şu wagtky ýaly Türkmenistanyň içinden gelýän Ýene habarlar ýa zatlar bolýar da onsoň. Edil özi, sen türkçe bilýäň-ä, Hezreti Alyň nesihatlary bar, bäş sanak nemesi, şony bir diňläp gör, ana şo taýda aýtýar, ýalan diýmek diňe ýalan sözlemek däl diýýär, ýalany görüp dymmaklygam ýalan sözlemek diýýär. Ol bir eýýäm mundan 6000 ýyl mundan öň ýazylyp giden kitaplardaky wesýetler o zatlar. Biziňkiler Oturmagam goldamak hasaplanýar-da. Eýýäm sen oturan ýeriňden jogapkär bolaýaň, a? Hiç zat etmän ýeriňde. Edil özi. Men bilmäýin, men gözümi ýumup geçeýin diýmek, sen şeýtana gulluk etdiň diýmek şol. Adalat nirde bolsa, janyňa howp asýanam bolsa, Sen adalat tarapynda bolmaly. Şonda jemgyýetem adalat bolýar, ýurdam adalat bolýar. Ýurtdadam onsoň ýaňky ýalak neme bolýar, näme diýilýär? Onuň adamlaryň ýaşaýşa bolan umydy artyp başlaýar, onnoň şo ýurt birhili ýaşaýşa oňat, amatly ýurt bolup başlaýar. Edil özi. Edil onsoňam ine siz hogunlar aýtýaňyz-da näçe sany adam ol poýeziň öňüne asan bar, atan bar, özüni asan bar. Şol çä näme çäresiz bolýada sebäbi goldaw tapanok töwereginden. Men şu adalat üçin şuny etjek diýýän onuň gapdal goňşusy aýtýa eý sen samsykmy diýýä. Onýalak neme edip bormy seni basarlar atarlar diýýä öldürler diýýä. Onsoň çäresiz bolýada ýa köprüden özüni oklaýa ýa poýeziň öňüne oklaýa ýa özüni asýa. Sebäbi goldaw tapanok töwereginden. Ol onsoň Özüni asýanlaram köpelipdir-ä ýöne Türkmenistanda watandaşlar men size aýdaýyn gaty köpelipdir özüni asýan bar. Ony sizden eşitdim men edil men statistika ýöredemok ýenesini bilemok o taýda dogry ýalňyş diýibiljekkä ýöne sizden eşitýän şo zatlaram bardyr belki. Ýöne bizde bir hile jogapkär hiç kim jogapkärçilik alasy gelenok. Ol gowy däl. Jogap erkek adam aýallara diýemok. Aýallar öz çagajyklaryna, hojalygyna jogapkär bolmaly. Ýöne erkek adam töweregine jogapkär bolmaly. Watanyna, milletine, obasyna, köçesine her kim erkek adam bir bilemok biziň ýaradylyşymyz şeýle. Biz erkek birazajyk giň pikir etmeli. Aýal Erkek erkek asla-da söweşiji bolýar bir hili. Ýagny erkek goraýjy bolýar, ýagny maşgalasyny goraýjy, söweşiji ruhda ýaradylýar. Ana. Mysal üçin erkege mysal üçin daýaw göwre bolmak ýa-da trenirowka etmek gelişse, edil şol zady aýal etse eýýäm oňa gelşenok. Aýala eýýäm mähirlilik gelişýär. Sebäbi ol çaga terbiýelemeli. Çagany şeýle ýetişdirmeli, mähir bilen ýetişdirmeli. Aýal maşgala çagaň ejesi, hojalygyň eýesi. Biz Töweregimiziň eýesi, biz töweregimizi goramaly, erkek. Bir nemän zady görensiň-ä, ine bir musaýja zat bolýar-a kepderiler. Men näçe synlap gördüm-de, kepderi göwreli bolypjyk ine ýumurtga neme etjek bolup oturýan erkek gidip çöp getirýär. Aýala getirip goýup gitýär. Ýaňky aýal şeýdip höwürtge edýär. Erkek diňe gidip getirýär nirdenem şo çöpi. Allatagalla nemäni şeýle ýaratdy, jandarlary. Bizem şon ýalak, ýöne soňky wagt ýaňky ýaly bizde tehnologiýa ösdi, komfort ösdüde birhili adamlar has neme bolup başladyda bir aýal erkek deň boljak bolýar, ýene etjek bolýar, o bolanok, o ýalňyş meň pikirimçe. Aýalyň öz ýeri bar, erkegiň öz ýeri bar. Erkek Giňişleýin pikir etýär, giňişleýin goraýar. Aýal öz maşgalasyny goraýar. Sebäbi erkegiň namysyny goraýar aýal. Erkek obasynyň namysyny goraýar. Obadan çykansoň ýugurdynyň namysyny goraýar. Namys erkegiň elinde. Bolmanam erkege güýç şoň üçin berlen-ä bu tebigatyň kanuny. Uruşmaly bolsa-da gitmeli. Üns berýän bolsaňyz dinimizde-de bir bir erkege dört aýal ewrensel kitapda indi hemişe geçerli Kuran. Oň üçinem bir aýala dört erkek düşýändir. Näme üçin uruş boldy erkekler gyrylsa nesil dowam etsin diýip. Gaty dogry. Ana ylalaşýan. Özem yslam dini iň soňky din şol yslam dini. Öňki dinden kemini onsuny munsuny ýazylyp düzülen din. Yslam dini meň pikirimçe bilemok başga dinlere göwün ýetmezçilik edemok ýöne meňki özüm şo bolansoň yslam dinini iň dogry din kabul etýän meň üçin. Ol meň ýüregim üçin. Başgalar neme däl. Biziňem kellämize ýatmasa ejemizden ýa kakamyzdan galan neme däl. Ýagny menä kakamy çagalykdan göremok. Ejem diýseň hany ejemem ors mekdepde okap önüp ösen meňki. Orsçany suw ýaly bilýä. Ýöne zatlara pahyr kän ynananokdam dogrymy aýtsam. A biz özümiz uýýas-a şu şu zatlary kellämizde Terezä salýas. Näme Ana. dogry, näme ýalňyş. Ana şu ýaňky aýtýan terezi, terezi diýilýän zat soň eýlä-beýlä geçýän eken. Menem bolmasa gaty bir nemä ynanamok, soň ýöne öz wagty bilen gelýän eken. Din diýilýän zadam öz-özi girýän eken adamyň kalbyna. Hawa, indi bu zatlaryň seret indi psihologik nemelerem-ä ýazylgydyr öz-ä bu bi Türkmenistanyň jemgyýetiniň nädip bu ýagdaýa gelenligi bir nemelerde taryh kitaplarda ýazylgydyr bu beýleki döwletleňki bilen deňeşdirseňem açyklamasy bardyr ýöne şu zatlaryň hemmesiniň düýbünde özeninde Halkyň aň-düşünjesiniň pesligi hökümet tarapyn ýörite gurnalan bir gural bolýar-da, özüniň has köp oturmagy üçin, uzak möhletläp dowam etdirmek üçin ýörite aň-düşünje peseldilip saklanmasa, aň-düşünje össe eýýäm rewolýusiýa bolýar köp zatlarda. Şo zatlar üçinem ýaňam belläp geçdiňiz ony welin, Ýagny Türkmenistanda zatda üns berip görseňiz, şuňa degişli zatlar görmezligi tabşyrýandyrlar, görseňiz gorkuzýandyrlar. E, polisiýada öz erkine edenok şo zatlary, olara-da ýokardan başlyklaryndan buýruk gelip edýärler. Ine watan dönükligi nirde ýatyr? Ýagny ýörite sizi aň-düşünje tarapdan pes saklap, kimsini gorkuzyp, kimsini aň-düşünje tarapdan pes saklap, ýurdy dolandyrýarlar. Daşary ýurda gelen adamlaryň käbirleri bilen gepleşip görüň, ine biz ara indi tanalýas welin bizden kän çekinseler çekinýändirler gürleşmäne, ýöne siz gürleşýän bolsaňyz ýaňy Türkmenistandan gelen biri bilen gürleşip görüň hany. Içinde ýaman seýrekdir siz ýaly pikir edýäni. Galany diňe ruhy ýolundan e, gorkyň astynda ýöne beden, bedenem näme iýmek, içmek, ýatmak ýaly e, işlemek ýaly zatlar etmek bilen başagaý, kellede aň düşünje ýok. Pes. Ana şu şu zatlaryň netijesi şol watandaşlar. Gaty dogry, ylalaşýan, onyň dogry. Ýöne ýaňky ýalak onyýam haýwan derejesine getirýäler. Ine bir güjük aýdaly-la, bir ýöne ýygyp ýören güjük. Şol näme edýär? Irden turýar, soňam öz iýmiti üçin ýola çykýar. Biriniň zyňan süňküni iýýär, ýene biriniň ýenesini iýýär, onsuny iýýär. Agşama çenlem garny dok, onsoňam gije ýatýar. Ondan soň birhili biziňkilerem bir şoňa meňzäýdi ýaňky ýaly 5 ýyl öňüni pikir edibilýän adam ýok bizde. Ýaman kyn şol öňüni plan biçenoklar. Plan ýok. Nädip neme etjek diýen mal. Haýwandan tapawutlykda adam geçmişi we gelejegi bilen bagly jandar. Ýagny haýwan bir ertirini gaýgy edenokmyka diýýän meň pikirimçe. Meň pikirimçe adam bilen haýwanyň tapawudy haýwan öz öljegini bilenok, adam öz öljegini bilýär. Şoň üçinem öz öljegini bilensoňam nesil üçin zat taýynlaýar. Haýwan şony bilenok, haýwan her gün şun ýaly bolar öýtýär. Biziňkilerem birhili indi soňky wagt her güni şu günki ýaly bolar öýtýär. Ertir kynçylyk bolýar, suw azalýar, ýene azalýar diýýäň, ynananok. Sen diýýär, ýalňyş gepleýäň diýýär. Ondan Ertir diýlen düşünjäni etmeýän bolsa ol eýýäm adam bolanok-aý, ol adam boldugy bolanok. Ertir diýlen düşünjesi ýok bolsa. Edil özi, edil özi. Ana şon ýalak meňem pikirim. Adam diýen haýwandan tapawutlanýany ýaňky ýalak öz neslini we biram jemgyýet bilen ýaşamany öwrenmeli. Jemgyýet, öz goňşyň kyn gününe düşünip sen şoň dertdeş bolmaly. Bizde şo gitdi. Meňki bitsin seňki ýitsin diýýäler. Ol gowy däl. Şu gün gowy, ertir, birigün gowy däl. Meňki bitsin seňki ýitsin. Birhili şon ýaly ýaşap başlady adamlar. Ol gowulygyň üstünden eltmeýär. Egoist bolduk diýýän-ä şondan-da şu şo-da egoist boldy adamlar birhili diňe özüni bilýän. Diňe özüni alada edýän bir hili döwür boldy bara. Egoizmiňem meselesini men nämede görýän Nury, bilemok siz näme edýäňiz. Men şony kapitalizmde görýän. Kapitalizm, kimi allasaň alla, diňe peýdaňy bil. Biz nämede bolsa doglan ýurdumyz sosializmdi. Sosializm diýmek kollektiwnyý. Kollektiw bolup obany ýöretmeli, obaň brigadasy bolup bugdaý ekýädik, pagta ekýädik. Gawun ekilip her kime paýlanýardy, öýme-öý, traktor öýüne garpyz, gawun paýlap gitýärdi. Ol kollektiw ýaşamaň nusgasy. Ýok, on, ony diýseň bar-a, ony Amerikada kapitalizm bolýan bar-a, Amerikanyň halkynda şeýle bir Donat etmek häsiýet bar birek birege pul kömek etmek paýlaşmak eý şo amerikanlarda kapitalizmiň o ösen ýeri şo taý bolmasa ýöne şo taýda kömek soraýalara şular ýalak şular ýalak diýip bolýan ýaman erbet birek birege neme bar ýardamlaşmakmy ýagny nemede-de barda internetde-de şon ýalak arada bolýan Bir türkmen oglan awariýa bolandam nämemi öldi welin şoň nemesinede ýüz näçe müň dollar ýygnadylar-ow Amerikada. Dogrudyr. Ýöne şo wagt eger sosializm SSR güýçli bolmadyk bolsa, sen bir bilýäňmi ýaňky meň bilemok meň bir taryhda okamda ýaňky Britaniýaň kapitalizm işgärlerini ýaňky ýalak berk tutuşy, Amerikanlaň kapitalistleriň özüni berk tutuşy diňe ýaňky ýaly öz nyrhyna görä, nyrhyndanam az işgär saklaýardylar. Gulçulyk zat bolup geçen-ä Britaniýada-da, ýenede-de. Ýöne sosializm gurulýar-a, onuňam ikinji dünýä söweşinden soň sosializm jemgyýetem şun ýaly ýaşabilýän diýensoň, şolarda profsoýuz döreýär. Ondan öň profsoýuz ýok şolarda bilýän bolsaň. Profsoýuz SSR-e garşylyk döreýär. Sebäbi işgäriň hakyny goramak. Şoň üçin biz şolara balans bolduk, balans. SSR ýykyldy 91-den soň. Soň ýene kapitalizm möwç alyp başlady dünýäde. Şoň üçinem ýene şuny ýaly egoizm başlady. Şoň üçin bilemok nirden ýene bir ýerden bir sosializm döremeli meň pikirimçe. Şo döränsoň onsoň balans bolýar. Egai neme kapitalizm diýmek kapital. Ýewropa döwletleriniň köpüsi bar-a, kapitalizmiňem gowy tarapyny alypdyrlar, sosializmiňem gowy tarapyny alypdyrlar. Ana, ana. We ikisinem bile ýöredýärler şular. Ikisinem deň Ana. ýöredýärler. Azam ho Skandinawiýa döwletleri, Şweýsariýa, Finlýandiýa, ine şo döwletler ikisiniňem balans ýöretýär ortada. O zatlar intek bize daş, biz intek häzir ýöne bir normalnyý respublika bolubilemzok, biz monarhiýa öwrüldik. Eger bilýän bolsaňyz, köp kişi şoňa-da düşünenok. Monarhiýa öwrüldik biz, yza gitdik. Şony düşünenoklar. Respublika diýmek köpçüligiň nemesi, ýaňky halkyň sesi bilen ýöremeli respublika. Bizde ýöne adymyz respublika. Ýöne ýörediş usul monarhiýa, nesilden nesile geçmek. Ýöne halkam şony gollaýar, bilemok. Kim olar aýtýar, nirden ýokardan gelýärmi, aşagyndan gelýärmi, şolaň bir ýerinden bir zat girýär. Ýaňky ýalak ony plany getirdi diýip otyrlar-da, kim getirdi, nädip getirdi, men-ä düşünemok. Oňa-da ynanýarlar diýýän zadyna. Men geň galýan. Indi şu ýurdy ýurt dolandyrýanlaryň içinde şu zatlara bir çykalga bolmaly, etmesek ýurt gidip barýar diýýän Nura, adamlar. bir minut sözüňi böleýin-a. Şu Gurbanguly saýlananda, Wiý, Serdar saýlananda bar-a, kakam dagy indi saýlaw geçirende, Aý indi indiki geljegem aç şu ýerden serwana dokurakdyr bu diýip, şuny saýladylar-da, ol bir ondan beter aç bolup çykdy indi ine. Oňa näme diýjek? Men şu bir zady aýtjakda ýaňky inim ene aýtýa on ýurda baraňda doýmak üçin barlanogow ýurda hyzmat etmek üçin barmaly hyzmatkär barmaly ýurduň başyna. Hakyky ol ýöne şo nämede bolsa Gurbanguly aňyrsy leberesini doýurandyr indi halka hyzmat eder diýip saýlanan zatda şu. Şol eger şeý diýýän bolsa ýalňyş, puldan doýmak ýok, birinjiden-ä şony biliň. On manat gazandyň ertir 20 isleýär, 20 gazansaň ertir ýüz isleýär. Puldan doýmak ýok, ol nebis, şeýtanyň guraly. O taýda diňe öz lebiz ýaňky ýalak bir Allatagallaň ýüregi bilen päk ýürekgül biri gelip hyzmatkär gelmeli başyňa. Halka hyzmat etýän Gaýgy Atabaýew gelip gitdi bizde şoň taryhyny okap göräýiň. Şol adam diňe geldi hiç zatsyz hiç zatsyzam gitdi. Ony ýöne bilýän ýoga ýaşlarymyz hiç kim bilenoga. Näme üçin bilenok ýüz ýyllyk taryhymyz daş däl-hä. Bize respublika şo goýup gitdi, kartamyzy şo çyzyp berdi. Näme üçin hiç kim bilenok ony? Nirden bilsin aga mekdeplerde ol barada sapak geçmese öňki Youtube prezidente bar. gazetnamany geçdik. Munda Youtube tüweleme bar. häzir tüweleme täze kitaplary çykyp dur ýutuba wagtdam internediň ýok bolsa ýutubyň nirden bolýa başda internet tapmaly o Türkmenistanda ýutub görmek üçin internet ýok ýerde ýutuby nädip görjek o obyçny normalny ýüzüm ýüzi görüp gepleşip bolmaýar internediň deregine gurbany bolaýyn o Türkmenistanyň sen gowudyr belki paýtagtda gowurak ýerdendirsiň o obalara barsaň iliň tölän 300 manat tölese normalny internetde gepleşip bolanok. Aý onda bilmedim-dä onda mende söz ýok dogrymy Agam aýdaýyn. Allah men menem häzir 250 manat töleýän. Ýo ba ba men oňa Zordan ylalaşamok. VPN-leň Aý üsti bilen seret girip otyryn. Seret adamda bir hili ymtylmak diýlen zat bar. Ymtylmak ýagny her kim özüniň bir öwrenesi gelýän zadyna ymtylmagy bar adamda. Öwrenmek isleýärmi ýa çagalykdan bir zat bolasy gelýärmi, şoňa ymtylýar-a. Ýagny okuw okasy gelýän, ynha bir giden müňlerçe watandaşymyz, studentlerimiz Rossiýa gidip okamany bilipdirler-ä, çykmany, usulyny, dokument tabşyrmany, şony garaňky görüp oturmandyrlar, çykypdyrlar. Ýa bir gideni Türkiýede şeýdip ýörler, ýa işlemek bolsa-da garaňky diýip oturmandyrlar, çykypdyrlar. Ymtylma bar. Näme üçin şunuň ýaly zatlara ymtylma ýok? Tiktok açsaňam bolgusyz zatlarda 15 müň 30 müň laýk basyp oturan 300 müň 500 müň sanak abuna bar hany ol olar nirde olarda näme üçin ymtylma ýok şu zatlary öwrenmek barada ýa şu zatlary diňlemek barada kellelerini açmak barada häzir gowudyr hawa arkasyny ýassap Murat oturan daýysy ministrdir belki ýöne şolaram ertirki gün basylansoň elindäki bar zadyny alynsa aldyrsa Prezidente hökman çalşaýmaly olary. Hökman çalşaýmaly. Çünki ony çalşyp durmasa kök urýarlar we özüne duşman bolýar. Prezident çalşyp durmaly olary. O diktaturaň borjy ol. Çalşaýmaly. Şoň üçin hem her üç aýdan, alty aýdan çalşyp durandyrlar kabinet ministrlere çenli. Üçin kök urýar ol adamyny uzak saklasa, kök ursa-da özüne garşy hereket edip bilýär. Indi, a birden aýyrandan soňam bir giden pyssy-pujurlyklary bilýän, oň syrlaryny bilýän adamlaram erkinlige-de goýbermek bolanok. Onam basmaga-da borçly ol eýýäm. Basyldy ýa elindäki baýlyklaryny, pullarynam alýarlar alan wagtlary, o zatlar bilen bile alýarlar. Onuň iş gözläp ýören adamsyňdyr-da şu wagt Şu wagt pully aňyrbaş maşyn münýän bolsaň üç iki ýyldan iş gözläp ýören adamsyňdyr-da ana bar git Mulikowyň çagalary restoranda ofisiant bolup işläp ýörler. Şolar Toý bäş ýyl mundan öň şeýle bolarsyň diýse ynanmaýardylar. Ynanmaýardylar hawa. Indi şular ýaly ýagdaýda, şular ýaly ýagdaýda biziň adamlar näme üçin ymtylma ýok? Ýagny biz watanymyz üçin bir zatlar öwreneýin, göreýin ýa-da Gaýgysyz Atabaýewi öwreneýin, ýa öňki güýçli şahsyýetleri öwreneýin we biziň ýurdumyz nirä tarap barýar, ertirimiz nähilek bolýar? Ymtylma ýok. Iýdim, içdim, syçdym, üç sany zat edýär, başga zat edenok. Ýatmak, uky, hawa, jynsy gatnaşyk, iýmek, içmek, tualet. Şular ine bary edilýän zat. Muny haýwan hem edýär-ä. Haýwanam ana kepderem edýär şo zady. Şolam iýýärem, içýärem, ýatýaram, jynsy gatnaşygam edýär. Boldy. Näme tapawudymyz galdy onda, eger biz haýwandan tapawutly bir rolumyz ýok bolsalaý. Nur aga bizlerde halkymyzda gorkuly gorky bar. Meselem oturyňa siziň tiktoga girip oturanda iki göz gafada haçan gelip goňşudara gafyň kakarka diýip. Ol 100% bolajagy şo zat ýöne şu iki gözüň şonda-da. Bu gün bolmasa ertir gafyň kakýarlar-da giç galsa daňa çenli ýedä çenli biri gelip gafyň kakanmaly. Aý gapyň kaksa, gapyň kaksa oňa sen ýene ýene ymtylma geçse. Ýene sen näme üçin kanuny hukuklaryňy öwreniň onda? Näme üçin konstitusiýaň maddalaryny öwreniň? Kanun Türkmenistanyň Türkmenistanyň içinde bir kanun, bir konstitusiýa madda hiç haýsy işi nol how, nol how, nol ýok. Ýok. Seret, olar seni basanda şoňa ýapyşýar-a, kanuna ýapyşýar-a olar, kanuna ýapyşýar. Senem kanuna ýapyş. Senem ýapyş. Ýapyşýanlaryň sany köpelse kanun ýörär. Şu wagt kanuna ýapyşýanlaryň sany az. Şondan kanun ýöränok. Edil indi köpüs-ä bilýänem däldir kanuny ýöne edil men bilip men asylanymy bir meni ýok ederler bolany utaýdy. Seniň şahsy usul bir meni ýok eder. Rugsat ýygnamaga rugsat berlenok. Seniň şahsy maglumatlaryňy senden bir rugsat görmäge, görmäge. Olar emele bu hakda içeri bir salyp bilseler galan zadyny özleri bir zat edip düzerler diýip olaryň ýaman ýol köp bularda hudaý saklasyn o jan bilen edýän zatlar. Onda jemgyýet bolalyň şony bilýän. Şonuň üçin aýdýan agzybirleşmeli hemmämiz deň aýaga turmaly. Ýokarky men Seret, seret sende-de bar şo mesele, mende-de bar. Men ikimiz hem Türkmenistanda ýaşaýarys. Ikimiziň ikimiziň hem başymyzda bizi bizi ýekelikde kabinete salsalar başymyza her zady salyp sokup edibilýärlermi hawa. Görýäsmi görýäs. Nirden görýäs? Ine Myrat Düşemowdan görýäs. Ynha Halykowdan görýäs başyna gelen zatlardan. Beýleki aktiwistleri tutup salyp oturyşyndan görýäs. Ýurduň içinde gürlän, gürlemeýän, kommentariý ýazanlaryň öýüne gelen polisiýadan görýäs. Görýäsmi? Şular ýaly howp barmy? Bar. Dawaý onda jemgyýet bolalyň. Birek-birege ynanyşalyň zalim. Biz halk bolalyň. Men goňşymyň Agzybirleşeliň. Hawa. Hawa, men goňşymyň çagalykdan ulalan goňşymyň kimdigini tanamasam bolmaz-a-how. Şony şo dereje tanamzokmy ýa biz bir-birimizi? Jemgyýet Hawa ýa agzybirlik gerek esasy. Esasy agzybirlik gerek. Agzybirje bolmaly. Meň başym kyn güne düşdi. Senem ra seňkide men. Biziň haçan öljegimiz belli däl, ýöne ertir bala çagamyzam şu günde ýaşasa olar bizden has-da beter hor bolar. Her bir her bir Türkmenistanyň raýatyna degişli. Bizleriň näçe ýyl ýaşajagymyz belli däl. Mende meselem 10 ýyl ýaşaýyn, 5 ýyl ýaşaýyn, 2 ýyl ýaşaýynmy? Ony bir Allah bilýär. Ýöne biziň çagalarym şu durmuşda ýaşasa, olar bizden has-da egiz bolup aşakda ýaşarlar. Şolaryň gelejegini gowulamak üçin hemmämiz agzybirleşmek gerek bolany. Bizler ýaşlaryň aladasyny edeli. Sag bolsun ýa düşünenler gelýär düşünenler bar düşüneniň sany sajagy ýok sag bolsun bar olar. Men eýýäm belli bir potensial hökümete garşy güýjüň bardygyny menem görüp durun şu wagt. Halkyň içinde aňy düşünjesi ýerinde men ertirki gün şulara bir zat bolsa ýanynda durmaly diýlen düşünjede gezip ýörler. Ana ol iň dogry düşünje, bolmalysy düşünje şu wagt şu. Ýetmeýän düşünje. Indi şu düşünjäni nähili bir hile edip biz halkyň arasynda köpeltmeli şular ýaly düşünjeli adamlary. Diňe her efirde agzybir bolmaly diýip dilemeli. Alladan her namazymyzda dilemeli halkymyz bir agyz birleşsin diýip. Bäş welaýat däl-ä düýnki goşgy bar-a görüň. Bäş welaýatda haçan men türkmen diýjek diýýär. Şatar näme näme diýjek däl haçan türkmen şondan many alyp bir hemmejik bir agyz birleşse da şular. Wah. Ya bir bir maşgala bolmaly. Gepiň kimdir. Bir maşgala nähili sen öz doganyň, aýal doganyň üçin ylgaýan bolsaň, indi şony ulaltmaly lanym. Meniň 5 welaýat, meniň ýeke hanadan akýa, hemmämiz bir maşgala. Owa. Bir bolduk diýýäs. Olam meň doganym diýýäs, Balkandakam meň doganym diýýäs, Lebapdakysam, Ahaldakysam, Mardakysam hemmesem Daşoguzam diýýäs tänim. Şoň üçin ine biz üns berip gören bolsaň, biz o welaýatam diýýän däldiris, o tire taýpa da diýýän däldiris. Ýa Birine zulum etýärmi? Şoňa ýapyşýas. Zulum edýär diýip. Sag boluň, sag boluň. Ýapyşýas şoňa. Sag boluň. Myrat Düşenow Aşgabatdan, Büzmeýinden, ýa Farhat Durdyýew Lebapdan, ýa näme Baýram Baýramowdymy goşgy aýdan üçin Daşoguzdan Hemmesiniň haklaryny Soltan ejemiz, Soltan Açylowa Aşgabatdan kim kime zulum etse biz hemmesini agzap gelýäs şu gün. Şoň üçin adamlar hem şeýle bolmaly. Tapawudy näme men Marda ýaşadym näme maňa men özüm saýlamadym a nirden geljegimi. Ýagny oň zulumyň garşysynda durup başarmak gerek. Biz şo şo aň düşünjede bolsak birimize degende müňler bolup aýaga galsak Boldy onsoň göni tutan elini bara şeýdipjik yza çekýä. Göni. Göni yza çekýä. Tutan ýerinde. Dogry. Dogry ol arada bir ýaňky studentlere pul geçirmediler Daşoguz welaýatynda. E şonda görseň eken o halky. E müňe golaý halk bankyň öňünde häkimligiň öňünde weýran etdiler. Waý bu nädersiň aňarsy 3 sagada şakyr-şakyr banklar işläp pul geçirip ýerli ýerden geçirip durmasalar. Waý bu bolýa ekeni. Bolýa eken ana. Şonda Bolýa. müň 1200 adam jemlendi şonda. Aýallar, erkekler 1200 adama goly saklap bilmediler. Waý komitete bardylar, hemme ýere-de bardylar. Waý bu sürlenşip sürlenşip. Bir pul geçip başlandy şakyrdap şakyrdap. Öň bank meselem al 5-de ýapýan bolsalar gije 13-e leýşändir-a nädersiň. Men ynanýan şony geljekde-de şu halk görkezer indi. Şu zatlary şular ýaly zatlarda sag bolsun ynha Alyşer bilen Abdylla degdiler welin sag bolsun her kim ýerli ýerden paýlaşdylar pul oklaşdylar 5000 dollar adwokada pul tölendi şo taýda şo şu mesele boýunça. Şulam bir agzybirligiň alamaty. Şulam bir agzybirligiň alamaty. Halk şolary öz ogly öz halkyň ogly diýip hasaplady. Bagryna basdy şolary. Şular ýaly bolmaly adamlar birek birek bize munam etmedik ýany. Öz toparymyzdan däl diýibem mysal üçin Umyda Bekjanowa üçin men ýene çykyş etdim. Biziň toparymyzdanmyş dälmiş diýmedim. Ýani ýöne o toparlar etdi ony. Olaň öz günäsi, olaň öz adamkärçiligi ol. Ony görkezýär ol. Ýöne biz biz etmedik. Ýani Gitdiler Nýu-Ýorkda Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde protest çäresini gurnadylar, gitdiler. Aý öz toparyndaky ýok Merdan Muhammedow agzan boldular, ony agzan boldular. Alyşer bilen Abdylla-da ýatyr, ony ony agzaman geçdiler. Öz aýyplary, olaryň adamkärçiliginiň pesligini görkezýär. Bizi biz bolýar, biz tankyt ederis, ýöne biz olar ýaly bolmarys. Biz şoň üçinem elimizden geldigiçe birine bir zat bolsa aýdyp gezdik. Azat Isa Akow bardy kepkaly Rossiýadan tutulyp alyp gitdi. Bize dany eje bajam sökdi şonda-da şol oglanyň hakyny gorap çykyş etdim men şo badam. Hiç mesele ýok. Ýani ol düşüner düşünmez o zulummy netijede ol oglan ýaşdyr gaharlydyr sögünip biler zat edip biler. Sen halkyň öňüne düşeňden soň çydamly bolmaly tagam biz biz düşünip otyrys. Ýöne. Berdimuhamedowlar welin çaga ýalak bolup Myrat Düşemow bilen gidişýärler-ä şu wagta. Oň ejesi bilen ogly düýn swýazdan gitdi-ara. Meň bilenem habarlaşanoklar, ynha ýazan nemelerime entägem jogap berlenok. Ýagny hökümet işgärleri, men size aýdaýyn, şol adamlar biz bilen habarlaşyp oňatdygyny biz halka ýetirmesek, siz has beter borsuňyz, men size aýdaýyn. Şol adamlaryň internetini kesip, girme, habarlaşma diýýän bolmagyňyz mümkin. Ýöne ol size gowulyk getirmez. Biz iň bolmanda şolaryň janynyň sagdygyny bileliň, gowy. Galan zat neme däl. Eden nemeleriňizi tagam biz hasabyny sorarys, ol aýry tema eýýäm. Nury aga, indi şu ýaňky O pahyra ýene ýyl beren bolsalar. Iru-giç bilner olam. Bermezler ony. Onýalam haramzada däldirler diýip çaklaýan. Onam göreris wagt görkezer. Nury aga. Haramzadaň aňyrsy eti. Haramzadalar ýaman görýär haramzadalara deňeseň bulary. Haramzadalar öýkeläp özüni asyrlar baryp biz deňeç şulara diýip. Olar aňary başy olardan ötürin haramzadalar. Näme günä bar oň ejesi Haramzadalygyny bilýän agam ýöne edil o habary eşitdiler-ä ol indi o gelnejeň özüniň ýörite wideosy dur-a ortada ýüzi belli ady belli o gelnejeň ýitip Biler agam ni näme bolany ýeri. Şonam ýitirse bara halk aýaga galmasa onda bilemok ýöne halk indi öňki ýaly gorkuberenak. Oşo düýnki bir häli çagasyna bir 250 dollar geçirmek üçin şeýdip aýaga galan halk olar ýalak indi Zulumlaňa indi näbileýin indi saklap bolmaz-ow. Iň soňky adama Men çenli indi görüşeris. Iň soňky adama ynanýan çenli. indi Bizi goldaýan, halk bizi galjagyna. goldaýan adamlar bolup, e, iň soňky adamyny şu alyp ýygnap basyp öldürýänçäler göreşeris. Mesele ýok. Intäk galany terk edýän ýok. Gala dur ýerinde enşalla. Ondan arkaýyn. Enşallah, enşallah. Ämin Hudaýym şeýle bolgaý Hudaýjan. Nury aga, ine şu ýaňky ildeşimiziň aýdyşy ýalak, ana şol öz bir pullary üçin, çagalaryna töleg üçin şeýdip üýşüp adamlar hakyny talap edip bilipdir-ä. Şo zatlary efirleriňizde köpräk göberip, şon ýalak mysallary aýdyp dursaňyz peýdaly bolmazmyka halk üçin? Nähili pikir edýäňiz? Ýok, Olar gaty gowy, olar gaty gowy. Men ýöne Hawa, dogrymy üns aýtsam, her ýaňky kim her bagtda kim aýtmaly. galandyklaryny şu wagt eşitýän. Destisitno habarym ýok. Birazajyk bu zatlar üçinem halkymyzam aktiwny bolmaly. Bize habar ýetiriň watandaşlar, bizem ýaýradalyň. Meniň dogrymy aýtsam şu wagt eşidip galdym ýagny Daşoguzda şunýa zadyň bolandygyndan. Ýagny illeşsemizem birazajyk ýurduň içinden diňleýänler bize ýetirip duruň wagty-wagtyna biz Getireliň şu zatlary. Biz eşdip galýas, üstünden üç aý geçensoň, alty aý geçensoň, o ana o Güljemal gyzymyzy öldürenini üstünden bir ýyl geçensoň eşdip galdyk a. Haýsymyz eşitdik şony, öz ejesi gelip ahyrsoňy aýtdy efirimize gelip. Şular ýaly wakalary bolan wagty aýdyňsana bize bolan üstünden wagt geçirmäňde. Dogry. Hökümediň ýaşyrýan zadyny, hökümediň ýaşyrýan zadyny reski, reski halka ýetirmeli. Ýani ýurdumyzda palan zat boldy. Onuň üçin ýörite men şu hökümediň Türkmenistanyň ýa täze çykan täzelikleri, täze çykan täzelikler, halkdan ýaşyrylan täzelikler diýip bir kanal açan bolmyka diýip. Hmm. Ýörite diňe şol wideolary bolan waka, meselem esgerleň ölenini hiç kime aýtmaýarlar bolan waka. Oň ene-atasy näme gün görüp otyr. Olara gaýta u hiç kim eşitmesin emelläp jaýlaň diýip jaýladyp o bolýan zatmy nä? Her gaýsyna o bir halka bir eý şu gynanç bildirýär şeýle waka boldy bu bolman bolup gitdi-da bir 20 esger öldi-da. Az däl-ä 20 sany adam. Meselem men her kim çagasyny gorap nädip ýetişdirýär? Aý soň bir esger iki ýyl gulluk etsin diýip baransoň ölse gelse kime ýoky? Onam gelip üstüňe komitetiňkiler durup hiç demiňi çykarma demiňi çykarma diýip gömdürse ola wapşe bolanag. Dik diksin şo 20 oglany. Ady nädip bir daş goýduň? Nämenem ene-atasyny guwandyrýaň, tohum-tijini guwandyrýaň. How, hä, biziň ýurdumyz diýmek bizi taşlamandyr diýýäň. Biziň prezidentimiz tüweleme, ine, meň oglanlarym şeýle boldy, wepat boldy gullukda. Ine, şolar üçin pamytnik goýup diýýäň. Oňa ölsele ölsün aýtmaň. Ýene bir gör bolsa ýene bir görün aýtmaň. Krisow bar ogurlaryna. Olara-da pul berlendir. Olaň pulunam ýokarkylaryň özleri paýlaşandyr ony. O ýokarkylar ýaly aç hiç ýerde ýok-ow. Ondan garybymyz gowy. Gaty dogry aýdýaň ildeşimiz dogry aýdýar. Onnoňam siz çykyşyňyzda bir grafik düzseňiz bolmazmyka Nur aga? Birinji gün, dördünji gün ýurtdan gelen maglumatlar, onnoň açyk efirler bir altynjy gün bolýarmy? Üçünler hersi bir öz işini sazlabrak, agşam wagty bolýarmy? Şeýdibräk bir grafik boýunça hereket etsek, her kim pikirini jemläp gelse-de. Agam dogry aýdýaň, dogry aýdýaň, ýöne bizem bar-a, biziňem özümizem neme, siz ýalak watandaş ýany bu zatlary iş Aslan wagt Nura, öz şahsy problemalarymyzam O gün talyp efiriniň wagtyny aýdanda şondan soň Türkmenistanda internet işlemedi. Men jaň edip gördümde. On ýaly aýtsaň bolmaýar. Ýok, on ýalak efir etjegiňi däl-de, halk bilsin diýýär buň aýdýany. Her hepde regulýarnyý, mysal üçin hepdede bir gün ýurtdan gelýän maglumatlar boýunça, bir bir günem bir gelip myhmanlary almak boýunça diýip bolýan. Şonda düzgün ýagdaýlar döräp. Tertipli efir boljak meň pikirimçe. Ýaňky ýaly her kim Dogry aýdýaň. Bilýär, düýnki edilen maglumatly seň beren maglumatyň boýunça teswirnamasyny soň ertesi aýtýarlar. Bolmasa her kim derdini aýdýar, dert hemme kişide bar. Onuň ony jemlenibem bolanok, pikirlenişibem bolanok. Dogry dogry aýdýaň agam. Dogry aýdýaň. O tarapam bar o. Ýöne indi halkyň ýüreginde Hany gorky ýogow. bir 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 çykalgasy bolarlaý Allajan. Enşalla. Meň pikirimçe Meni meni şu ýola iteren güýç nämede bolsa halka-da şo güýç täsirini ýetirermikä diýýän. Iru-giç içindäki şo güýç bir çykalga tarap her kimi ýöredermikä diýýän Şo enşalla. güýç barada-da aýdyp beräý saňa düýşüňe bir zat girdimi näme boldy? Nähilek bolup başladyň şu ýola? Ýok, ondanam däl, men birhili seredip oturýan welin belkem kiçilikden men şular ýalak neme içimde bar ekende, obşi näme üçindir bilemok, mende uje bu zatlar ýalňyşmasam 2005-nji ýylda Men täk student wagtym Istanbulyň konsullygy bilen gohlaşyp ýüzüne diýen adam, saňa bäri o wagt Türkmenbaşy bardy, saňa bäri Türkmenistan däl, saňa bäri diktatura däl, edeniňi edip goýaryn goýar ýaly, bäri Türkiýe diýilýär diýen adam men. 2005-nji ýyldan täk bilemok. Näçe ýaşymda bolýar, 23, 24 ýaşymda bolýan. Pasport meselesi boýunça işim düşüp baramda meni göz astyna alyp, Şo wagtam meni deport etjek boldy. Men pasportymy ýitirdim karoçe. Bir uniwersiteti gutarybam ikinji uniwersitete giripdim. Ýöne intäk ikamet diýilýän zady almakamam pasporty ýitirdim. Çünki ikinji uniwersitetim Istanbuldady, birinjim Eskişeherdedi. Birazajyk bir gün ol dostuň ýanynda 2-3 gün galýardym, bir gün o taýda bir doly ýerleşmändim. Şol ortada-da pasportymy ýitirdim. Men sumkamkam, sumkamdamyka diýsem, ýok, gara tapyp bilmedim. Geleý şu pasporty alyp geleýin Türkmenistana diýip, ilçihana ýüz tutdum. Ilçihanada meni Alla danym gapdalyndaky şofýor bilenjik polisiýa ertip üstümdenem arza ýazdy. Şuny deport etmegiňizi haýyşt edýän diýip ýörite. Men şonda konkretno ýüzüne gygyryşyp, şu wagtky Istanbul konsullygyň şu köne binasynda içinde gygyryşan adam. Şo wagtam gaty kän zat diýdim. Özüne, Sen meň ýüzümi bek bellegin diýdim. Türkmenistana barsamam iru-giç men seň bilen hasaplaşaryn. Men ejemiň ýanyna barýan, öýüme barýan, erbet ýerik baramok, ýöne sen meniň geljegim bilen oýnaýaň zat diýip. Karoçem Türkmenistanda-da işsizlik bolany üçin gidesim gelmändi-de. Gaçybam galasym gelmedi, ikinji uniwersitete tabşyrdym. Olam sen diýdi gullukdan gaçýaň, gulluga gideňok, şondan etjek bolýaň, ýene bir uniwersitete tabşyran bolup men seni gulluga iberjek diýip, olam şon ýalak tutdy. Gepiň tümek ýeri men gulluga özüm giderin hökman. Ýöne özüm bilerin wagtyny, sen sen çözmersiň diýip gohlaşypdym-da. 2005-nji ýyl intäk. Şo wagt sen soň men şo bir sutka elim naruşnikli reşotkaň aňarsynda oturdym. Polisiýada Ataköými nämäň polisiýasynda Ataköý hawa. Onuň şonda polisiýa o wagtky polisiýalar ýaman adalatlydy. Bu diýdi okuwçy, men-ä muny deport etsem bu yzyna gelip gelip bilenok diýdi. Men kanun pozdugym bolýar, men muny deport edip bilemok. Konsullyga-da aýdyň diýdi. Watan emniýetdäki polisiýanyň başlygy şeý diýdi. Şonda aýtdy, yzyna alyp gitsin dokumendi konsullykdan gelip diýdiler. Ýagny göni şeýle goýberip bolanok eken. Ýagny prosedurany indi tersini işletmek üçin haty yzyna konsullykdan biri gelip alyp gitmeli. Şonda-da konsullygyň işgäri gelende Sen diýdi, Türkmenistan barada eýle-beýle zatlar diýenje men aýtdym, geldi welin, hany meni deport edýärdiňiz-le diýip heşelle kakdym-da oňa. Hany meni deport edýärdiňiz-le diýdim, näme boldy diýdim-da, geldi welin. Sen diýdi, Türkmenistanyň Türkmenistan barada eýle-beýle zatlar aýdypsyň biziň şofýoryň ýanyna diýdi. O taý diktatura zat ýaly zatlar aýdypsyň diýdi. Baraňda garaşyp otyrlar, intäk sen diýdi, ýurda baraňda görersiň diýdi. Menem üç gündenmi, bäş günden bildim ma gidip barýan özümem. Ana şonda aýtdym. O, bir sany janym bar, bermäge postoýany taýyn. Men menem sizi Daşary işler ministrligine arz etjek. Siz çünki diýdim, okuwçyny deport etjek bolduňyz diýdim. Men diýen sözüňem arkasynda durýan. Kim bar bolsa-da baramsoň göräýeris diýdim. Üç günden soňmy, bäş günden soňam gitdim Türkmenistana. Hiç kim öňümdenem çykmady, garşam almady, basmadam, onýa zadam ýok. Prosto ýöne ertesi gün ilçiň özüne-de jaň etdim çykamdan soň. Hany sen diýdim, meni deport edýärdiň-le diýdim. Aý olam Nurmuhammet sen gaty görme, sen hakyňy talap edýän oglan ekeniň. Aý näme problemaň bolsa jaň etgin maňa, bormy, nämemi diýişdir, sypaýyçylyk eden bolup. Ilçi hemme konsullaý. Ady ýadyma düşenok. Ady bilen familiýasy birdi ýöne. Hemra Hemraýew diýen ýaly. Bilemok şu ýa Hemradymaý şoň ady. Onuň şol soňam öldi. Birki ýyl geçenden soňam bir kesel bilen ölenini eşitdim-dä diňe. Ýöne diýjegim Şo wagtlaram men Türkmenistanyň diktaturadygyny bilýän adam we bilemok. Içimde Türkiýe bilen Türkmenistan barada deňeşdirme men student wagtymam edýärdim. Ondan soň menem iller ýaly kän syýasata goşulman gezdim näçe ýyllap bolun. Bolanok. Bolanok adamlar. Bir zada göz ýetireňden soň, akyl ýetireňden soň gyrada durup bolanok eken. Çünki edil bular ýaly edip dolandyrmanda-da bolýalaý diýýärdim-de özüme. Edil şu şu Türkmenistan ýaly edip dolandyrmasa-da bolýardylaý, ýöne şular özleri ýörite edýärlermikä diýip içimde pikirlenip gezýärdim. Aý men gaçdygymça öňümden hökümet çykdy, gaçdygymça öňümden hökümet çykdy. Indem indi menem aýtdym, indä gaçjak gäläý diýdimde durdum-da yzyma seredip üstüne ýöräp başladym menem. Näme diýýär adamlary gorkagam diýýär gyssasaň batyr bolýar diýýär-ä şon ýaly hemme kim belli bir nokada gelenden soň yzyna öwrülýän eken. Menem şeýdip öwrüldim ýany iň soňunda bula bolmady diýip iň soňkusam şo pandemiýa boldy. Şulaň ýüzüni görmäýin diýip çykdym özüm çykamda daşary ýurda. Şulaň ýüzüni görmäýin. Şular bilen hiç hili bir aeroportda giremde çykamda şular görýän. Wobşe migrasiýa tamožny. Galan wagt şulaň ýüzüni görmäýin diýip çykdym welin ýoly ýapdy-da oturdy-a bu ýene. Ýoly ýapdy-da oturdy. Iller açdy, bir ýyl geçdi, biziňki açanok. Aý, açmasaň diýdim, indi-ä şuň bilen görüşmeli-aý diýdim, bara zaýbal etdiň-aý diýdim, telekeçilik etdim, onda öňümde durduň, patent, lisenziýa diýip kösäp. Garaz, indi görüşmesem bolanok şuň bilen diýip ýola çykdym. Ýani muny hökümediň özem bilýär. Gaty uly ýalňyşlygy pandemiýada goýberdi. Aý şonda-da diýdim ýany ol arakdan içen oglanlar. zäherlenip ölenler boldy. Şol maňa gaty güýçli neme berdi ýany. Distwitelno 60 näçe sany adam aý diýdim. Şu giden adama eýe çykmaýan sen diýdim. Ölüňe eýe çykanok how sen sen-ä Nurjan diýdim diri gezip görsüň saňa wapşe eýe çykmaýar bu diýdim men. Muň bilen diýdim dirikäň göreşmän öleňsoň göreşjekmi diýdim-de özüme. Ýa dirikäň göreşmän haçan ýany bir zatdan zäherlenip öleňden soň mazara girip barýarkaň režim bilen göreşjekmi? Göreşip bilmeýäň ki, o wagt seni mazarlygyňa ýerleşdiripjik gömüp gidýärler boldy o wagt. Şonuň üçinem adamlar dirikäk göreşeliň how bular bilen. Ölere ölere garaşmalyň, ölemizden soňam ölümiziň peýdasy degenok. Yzymyzda diňe hossarlarymyz aglaýar, galýar, boldy, wsýo. Goý ölümiz degsin-de bir zada degen. Ýurdy dikläýeli, ýurdy dikläýeli. Degme hökümet halk üçin hyzmat etsin. Ýaşatmak üçin bolmaly hökümet, öldürmek üçin bolmaly däl-ä. Bular gyryp otyr-a bular. Şony aýtjak boldum-da o. Degme halk halkymyz ýaşasyn hezil. Onnoňam käbirleri dymyk gezip ýör-dä, köp köp Gezip ýör. Köp adam dymýar. Men bilemok şol adamlar näçe gün ýaşajagyny öňünden bilýärmikä? Şul adamlar näçe gün ýaşajagyny bilýärmikä ýa haçan öljegini bilýärmikä danym ýagny hany iň soňky ýatyk galandan atyk gal edeýin diýip nämä garaşýarka diýip özüm soraýan şulara-da. Abbasowlaň maşgalasy ýaly ýa Duşemowlaň maşgalasy ýaly watandaşlar ýany tutuş ýurdy kösäp otyrlar welin men bilemok haçan göreşmegi göz öňünde tutýaňyz haçan nähilek göreşmegi göz öňünde tutýaňyz dymmak bilen gaçmak bilen onuň çäre däldigini görüp otyrlar. Rossiýa gaçanyň bilen Rossiýada gowluk ýok, Türkiýä gaçsaň Türkiýede ýok, Ýewropara gelibem bileňzok, Amerikany gadagan etdiler, indi nirä gitsek diýýäňiz mysal üçin. Nirä gidip nähili gazanç etsek diýip göz öňünde tutýaňyz ýa-da ahyr bir gün geleý şu ýurdumyzy dödeliň-laý ýurt gözläbem bizar bolduk diýmeýäňizmi ýani? Ýeriň ýüzünde türkleriň barmadyk ýurdy ýok indi masala bula işlemäne ýeriň ýüzünde galmady barmadyk ýeri. Oýun edýärmikäň diýýädin ara ony Rossiýanyň pylan şäheri diý aýdýada ony eý şu taýda-da görow diýýä agam bir giden türkmen bar diýýä ony eý goýsanaý diýerin a şo taýda o eý Rossiýanyň territoriýasy ýaman uly-ow. Haýsy ine Kazanmy, ýene görmi, haýsy bir şäherden diýip soraýan-da, ol pylan şäherden. Başga-da türkmen känmi diýip soraýan, gyzyklanýan-da ol. Kän-ow agam diýýär. Göräý-dä diýýär. Ýöne diýýär, bez dokument ýene. Howun biri gürrüň berýär. E, orslaryň diýýär, özleriniň etmejek işini biziň türkmen gelin-gyzlarymyz edip ýör. Näme iş etýärler diýdim. Ol reanimasiýada Reanimasiýada ýatan bolnoýlaryň ýatan ýerinde siýip-syçyp duran nemesini şo arassalap döküp neme edýänçiler şo biziň türkmenlerimiz diýýär bolnisada. So bez Dogrudyr, dokument dogrudyr. zato ýöne diýýärler diýýär. Dogrudyr, dogrudyr. Aýdýar tokaýyň ne näçe kilometr içe girdim diýýär, Orsyýetiň tokaýyna diýýär. O taýda diýýär, adam redki ýaşy awa oramyz. Biziň diýýär, ondan türkmen işläp ýör diýýär, tokaýyň içine agaç ýykyp diýýär. Hawa. O tarap ýön nirä gitseň türkmen. Ýa şolaň hemmämiz bar tüýkürsek tüýkürigimizde-de bogýas bular welin ýöne distwitelno uruşmagam gerek däl-de ýöne tüýküremizde-de bogulýar şular welin näme üçin bilmedim. Bol životny mir görersiň-ä Bir bir giden suwunyň içinden birini gaplaň ýolbars kösäp, dişläp öldürjek bolup durandyr on. Aňyrsynda-da suwundyr. Suwunyň güýji daýyna o gaplaňyň bir şahyny geçirse galdyryp goýberýär-ä bilýäňizmi? Birjigi. Şon ýalak bir giden bolup seredip durlar-a ýaňky birine men aýdýan. Şolaň bary gelip häzir üstünden o käwagt on ýaly wideolaram görýän. Käwagtam daşyna geçýärler, ýolbarslar danym bar-a, ýolbars öldürýärler. To ýest bilmedim, olar ýany haýwan, olarda akyl, düşünje biziňki ýaly däl, pesräkdir. Ýöne biz adam-a how, adamlar, men düşünemok. Ýani gorkmak, gaçmak Gaty dogry haýwanlar. aýdýaň agamjan, hakyky şol. Aý türkmen haçan aýaga galjak. Haýwanly bolup biler welin biz adam a how bu edil bular ýalam gorkmak bolarmaý. Ýok şo haýwan özüni o çagasyny iýip durka aňardan gelip süsüp şony öldürýäninem görýän welin türkmen näme üçin eýdenok hary. Ýolbars ýa bars bir zat şu çagasyny keýigiň çagasy bolsun ýa ýene zebra bolsun iýipdir welin şony baryp depýä iň bolmanda. Hawa keýik keýik keýigem bolmasa güýçli jandar däl-ä diýýäňmi özi. Şo diýýän-dä how. Şo diýýän-dä. Türkmen indi haýwança-da ýok. Essalawmaleýkum hemmäňize. Gowmy ýagdaýlar Nury aga gowmy ýagdaýlaň. Waleýkimessalam gowmysyňyz Arman hoş geldiňiz Waleýkimessalam bereketu. Hoş bulduk hoş bulduk hoş bulduk. Nury aga gowmyň? Şükür Hudaýa. Gowy Öwezgeldi senmi? Hawa. E kemräk gidäýipsiň. Barmy siz? Hudaýa şükür. Ha, ýatyp ýatyn-a indi işlän bolsa ýok. Aý. Tapypsyň onda bir aňsat eklenje. Hawa, indi 1000 dollar berdiler-ä mana bir üç wagtyna nahar bişirip ýatyryn-a men indi. Nememi? Marsdamy? Aý Marsdan-a bärräkde-de, Marsyň ýakynynda. Hep Marsa baran barmyka biziň türkmenlerde şony sorajakdym men. Geçibä gitdiler ýöne bizleň ýanymyzdan. Iş gözläpmi? Hawa. Geçip gitdilermi? Neme Katara Omana geçip gidipdirler eşitdim habar geldi. Omana geçip gidipdirler. Katara geçdiler hemme Katarda. Irandan Katarda mı? gaýtdylar brother aga. Aý näme etsin bu türkmen halky bara garynja ýaly daga daga. Aý Türkmende bar çelişiw ýa. iş köpdä. E prosto şu wagt 3 komnat jaý bolsa-da biziň ýaşaýan ýerimizde 6 sany türkmen bar şonda. Görýän. 3 komnat jaýda 6 sany türkmen bolup ýaşaýar. Biz bir komnatda 9 bolup Polşada ýaşaýas. Sen işledim gowy ha. ekeniň. Men Polşada işledim ha, käwagt ýörite restorana gidip zat et nahar iýýän özüm käwagt bolýan. Seredýän-de bir türkmen bormyka diýip göremok ýekeje-de. Onuň neme işläp ýören kurýerçilik etdim-dä welin, kurýerde uje görüp başlaýan. Hä diýýän, ine türkmeniň diýýän kurýer nirde şol ýaly işlerde işläp ýörenini görýän, ýöne bir restoranda ýa bir restorandan zakaz almana bararsyň, görmersiň türkmen nahar iýip oturanyny zadyny, distisini. Bir hili hemmämiz deňräk ýaşaýas watandaşlar, şol tarapa bar ýöne. Hemme bir klasda Nury ýaşaýar aga. diýýäňmi? Hawa. Hawa. Men size TikTokdan bir surat atandym-da. Bolýa, bolýa görerin häzir. Men häzir bu E, efirde hem görübilemok. Hiç ýa efirde pille görmäň maňa messenjerden jaň aýtyp geliň intek. Şo barada men Bolýa, biraz raga topladym men a. bolýa, bolýa. Habarlaşalım. Ha. Aý berekella. Marsdan sygrym tapmykaň Ha. sen ha? Ýok, buna Mars. sen öň Sauda geçipdiň, Saudda häzirem? Hawa, häzirem şeýde. A meňem zatlarymy aldy bul hökümet. Şeýlemi? 20 müň dollarlyk zadymy alyp gitdi ýük eller. Birazrak maşyn alypdym. O körpe tikýon maşynlardan makina. Olarymy alyp gitdi. Birazrak soň letdelerimi alyp gitdi, matalarymy. Bir özüm alyp gitmediler. Hawa, menam alyp gitseňiz ýagşy boljakdy diýdim. Soň gaçdym aýlanyp. Maşynyňa zadyňa düşündim men. Hawa. Letde mataňy näme etjek olar o? Şolary şonam alyp gitdiler, haramzadalar. O ölseň gerege Aýdyp orunmana bir otyryn-a. zat gerege ölseň. Olar ak mata orar diýme Aý, ýogsam. oranardanam. Hey, Saud, Saud Arabistandan Bu bizden ak sähel mata üýtgeşigräk bir ýigit. Aý, şo rakamrak diktatorrak bärem. Hmm. Hmm. Eliňde pul göteribä bileň ýok-da bärde-de indi şo bank kart bilen işiňi etdirdip otyda. Elde göterilen pula galmady. Öň bir ýyl öňki pullar ýok indi. Elde göterýän pul diňe Türkmenistanda bar şu wagt. Diňe elde göterýäň puluňy. Ýewropada-da bank bilen iş etdirjek bolýarlar. Käbir kafeler, mysal üçin, käbir restoranlar absolýutno nagt alanok. Diňe kartdan tölemeli. Nura sen nähili düşünýäň şoňa? Ýok, Türkmenistan a Türkmenistanda-da. normal bir bankomoý sistema geçip bilenok-a. Hemme ýerde al naliçi nagt diýýär. Dost. Hemme ýerde nagt hawa. Äý bolsa Welaýatdan entägem welaýata pul aýlyklaň pul kart gitjek bolýar. topýarlar Ýa şoňa taksi şükür. alýar pylany aga haýyş etmeli şuny ertip beräý şuny maşgalama gaýrat et zat diýip. Onuň ady bar, ykdysadyýetde kaýt dyşy ekonomika, ekonomi diýilýär oňa, kaýt dyşy. Ýagny kaýt dyşy ekonomika, salgydam ýok o taýda, Pullar nagt dolaşany üçin, nagt gelip gideni üçin hökümedem görüp bilenok o puly. Nagt ol el çalşyp duransoň. Türkler Şoň üçin diýýär, oňa kara, kara para diýip. diýilýär we hökümediň hökümediň zyýany bar o taýda diňe. Hökümet Hmm. özüniň almaly hyzmatlardan almaly komissionysyny alyp bilenok. Alyp dur ol jan. Her 800 manat çekseň 10 manat alyp dur. 800 manat çekseň 10 manat alyp dur. Özüm gözüme Nä türkmen bu bir kartdan Nura? pul çekmek üçin 10 Düşünip gördüňmi 15 gün brada? gezmeli. Nura Hawa. bir zat aýdaýyn näme şu wagt. Öň a, Durdy diýip bir kassir bardy obamyzyň kassiri. Bankomat ýok wagty. Onsoň i öýe paýlaýardy 2 manatdan öýüňe ertip berýärdi 2 manat tutumyny alyp maşynyny. Prosent Öýüňe ertip ber. Hawa, indi bankomatyň agzynda pul çekip berip 7 manadyňy alyp otyr al. Aý bre, nähili ýagdaýa geldik ol bizler. Bir programmajyk döretseler Onda-da öz on gün arasynda bir götüni garaglap welaýatdan durup welaýata diýsene. pul zyňmagam bir aňsat Oň bolardy. alanam hiç, oň alanam hiç bankomatyň özem tutup galyp dur 6 manadyň ýene. Bizlerde bankda alan ýoklar. Pul ýok bankomatlarda. Menä özüm bäş ýarym ýyl işledim bankda. Bizleňkide alan ýok bu zatlary. Başyňdaky galtaman borda aşagynda talaňçylyk bolmalymy? Onuňadam aras. Galtamanam kän, talaňçam kän. Türkmeniň maly diňe talaňda şu wagt. Talaňçylykda diňe talanýaňyz. Banka baraňyzda talanýaňyz, pasporta baraňyzda talanýaňyz, wiza aljak bolaňyzda talanýaňyz, çykjak bolaňyzda talanýaňyz. Görüp otyrsyňyz aga. Diňe talaňçylyk, muňa-da galtamançylyk diýilýär muňa başga zat. Hawa, esasy gynanýan ýerim hem bu Geçen talanýan efirde zatlaram aýtdym-a. halkyň haky. Neme Bir zat aýtjakdym-da men soň çykjagym. Nura o güni efiriňize men girip bilmedim, eşidibä oturdym-da aşakdan-da. O bir oglan aýdypdy, neşe satylýarmy, zat edilýärmi diýdi-a Türkmenistanda. Satylýar diýiň. Hä. Hä, Gidip dogrusyny oturan aýdyberiň. düýbüni tapdyňmy ýa? Düýbi A bizde gidip diýýän. oturman Şammydan özi Owganystandan alýar-a. Hä. Özüniň nemesi Ýagny bar-a Şammyň. Biznes Lebap ýoly geçirip bar. bermeli. Biznes ýoly bar. Şu gara Dilleri barmy? üç sany uly awtoulag bar-a. Indi ketde bizler tirilýäs-dä. Hä. Şolar o kontener ýükläp geçýärler bar-a. Beh. Biregi bosan ýygym Biregi bosan hem neme alan bolýar, kartoşka alan bol dolup alan bolýar. Ikinji ikinjini dolup neşe alyp ötýärler. Üçünjini hem ýene boş edip ötürýärler. Her geçirende bir 10 ton 5 tona geçirýärler. Halk nä Nura halky zäherleýärler-dä hä? Owgandan geçip durmasa bolanok ol Hemra, Rejep ýaly bagşylar. Bizler Olaň Bizler özleri aha çekip ýylyň içinde ýylyň içinde 20 müň ton satmasak hiç kararymyz bolan ýok. 20 müň ton satmasak neşeden. Hawa şony eşitdim menem. Görýäňmi watandaşlar Bile- eşitýäňizmi bizlere bolsa- Türkmenistanyň Ýagdaýyny. narkomanlarynyň ýagdaýlaryny. Bar-a, ýok ýeri ýok onuň. Haýsy döwletde ýok diýse bet aýtýar, şol adam ýalan aýtýar. Hemme döwletde bar. Kim alýanyna çenli aýdaýyn. Aýtjak. Türkmenistandan kim alýarlar neden öyle ýegenler alýar şammudan alýar. E o günde sahatyny görkezip oturan oglanyň bar-a. Nur aga, düýn Ha. tümeň, on tümeň. Ana şol oglanam alýar. Kemal Rejep. Hawa. Hawa. Hemme bir olaryň. Narkotik ýatyrdy Eşitdim diýýänleri Baýram ýalan Ali bolsun. türmesinde 2 million dollarlyk narkotik elini. O ýakanam Türmäniň goýarlar-da. türmäniň özünde näçe müň dollarlyk narkotik elini diýer o. Prezidente ýakyn adamlar ol iş etmese galan edibilenok bu tagam bu. Bular ýaly narkotik diýilýän zatlary. Galan edibem bilenok. Şu Azatkowa. Eý beýdip türmede bar diýmäň o bar kişi şo taý ylgaýmasyn o menem bassa menem. Ýogsa. Şo zatdan kösenýänler. Başgasy bar şu taýda. Daşynda tapman ýörseň içinde bar eken. Agzybir bolan diýseň. Şu rejimi aýryp gideliň, onsoň basylalyň. Aý Türkiýede kösenip endik edenler. Biz aýdýas agzybir bolan jemleneli diýse, hemmejik türmede-de. Beý diýme ertir türmäň agzynda oçur bolup durar-da. O halkyň ýoklugyny deň ýetmedi, deň ýer daşary ýurtda halkda diňe ýaş çagalar galdy. Biz häzir efir diňe şu çagalara berip dur. Biz multik goýup oturybermeli bu efirde. Ýa türmedäkilere-de telefon alyp bermeli, a biziň efire giriň diýip. Ýo ýo E, onda türmäň garrylar amma. başlyklary baýandyr ýa. Bira Türmäň okuw başlyklary okuwçylar bar şu baýandyr. wagt. Türkmenistanda bira okuwçylar bar köp biram garry gurtular Näçe galdy. manat Özüniň diýdi orýandan o? gaýtdy. Dogry aýtdyň şuny kim aýdanam bolsa. Eý, Oňa Çingiz neme diýdi-de, dünýäni basyp alan şoňa başlyk Çingiz bolmak hanam üçin beýdip bar. ummansyz pul aýtdy o. Eý şu Dünýäni on basyp bäş, alan on Çingiz müň, hanam on beýdip. million, Bahasyny, 15 million bahasyny dollar aýdyp aýtdy o. bereýinmi? Bahasyny Baýram aýdyp Ali bereýinmi türmesine. bir kile neşäniň bahasyny? Aýdany. Ha, ha, ha. Bizlerden alynanda 20 müň owgan puluna alynýar. O ýere getirip, şony 50 müň owgan puluna satýarlar. Serhatdan geçirip. Olar alanda. Olar soň kançadan satýandyr? Meselem men bir kilesi 250 dollardan satylyp otyr Owganystanda. Ondan soň aňyr geçirende soň 500 dollardan bäri satan ýoksa bir kilesini. Onuň nememi şolaň alýan nyrhy özüne 500 bolup galýar. Olar halk. Hı. Soň halka satanda 500 dollardan satýar olar. 250 dollar üstüne goýýar. Bu 500 lira gymmada satýandyrlar olar. Türkmenistanda o gymmat bolaýmasyn. Bizlerde gramy 150 dollar, o siz arzan satyp dükanyňyz. Bilerde köp da dag edip goýup Üç otyr manat da. bizlerde o siz ýaman arzan satyp durňyz o. Hawa. Klientliň bar eken iki fura dugrat bar olar saklajak ýok. Salowmaleýkim, gowy ýagdaýlaryňyz, gowy taplaryňyz. Essalowmaleýkim gowy hemme zatlar taplar kitaplar. Bogza sikeýin, öläýiň-eý, bolýamy-eý. Gyrylyň eçeňi sikeýin, ýa-eý bize. Öläýiň-eý. Özüň öl neşeli. Trek hakda gürrüň gyzykly boldy öýtýän hä? Eçeňizi edýäs-eý. Bu näme diýýär-eý bu? Men Gyrylsaňyzam ýok. alyp Men ýok o bejiňiz kiň aýasy ýok. Aýr muny. Narkotik satýan hakykat. Neşe gerek Ýok, diýýär. trek hakda gürrüň etdi gyzykly boldy bu gün. Bara Söwdasy ýatyrylýar-da. Lom köp Edil jeňşini siz ejeň Lom TikTok köp diňe söwe bilýändir garşyma çykma ejeňiz siken boýnumy döweriz döweriz ara. Näçeräk wagtdan köpelip bolýaňyz-eý bir köpeliňde Ara gelin. sikir ýok eşitdir saňa gep düşündirip bolmaýaly. Geliň sene ejeňiz siken. Men diwar Köpelme aýdanlar ejeňiz ejeňiz siker. siken şol jogap berenok maňa. Sen oňa gep düşündirip bolmaýar. Protokol diýip ýören itleňiz sikenler. Biz Eý. bärde Köpelsin çydamasyn da hakykat. Üstüňe siýip güne serip goýmaly seni häzir. Köpelsek çydamarsyň da hakykat. Onuň näme etjek köpelsek birden. Ejeňiz siken öýünde pis bilen nan bar dogan sikeni. Trek eşdene lomka tutdy öýdýän ha. Nura. Däl, Lomka däl, tutdy däl. ýa. A Nura. Oý, ölse Çekip geldi öýdýän şu wagt. Bahar gelýär, trek Çekip biznesini otyrka ýatyrýar. goşuldy öýdýän. Ow, etjek ejeň sikeýin, şony etjek-dä öläý. Trek Etjek, biznesiň ýatyrylýandyr, hä seň dostum? etjek doly how, gazansaň bolýa-da bir ýerden how. Ejeň sikeýinler. Nur aga. Ey Arman gomo Ha. gomik normalny gepleşse golboý. Ýöne şu Ýok bilen normalny Surat görüşip bolmaýar uzadan bu ejede. Normalny gepleşse. Daýysy. Çagaşyny göreňokmy ses çagaşyny? Men çüren al muny o. Gaýnap dur diýen sesi. Arladym. Gaýnap dur sesi dogry aýtdyň Nura. Türmede Ses çagaşyny türmede görýäňmi? sikip Aşajak sikip ejeň. dogazaýlapmy gadym muny. Gelin ejeň. Gara çaýa goşubam içýäňmi hakykat? Gara çaýa goşubam içýäňmi? Ohow, edýän, edýän. Gow düýp Edip içýäň ha? Tükenipdir ha. Görýäňmi? Gow tükenermi leý. Ses çagaşyny görýäň? Doly how. Sesiňe gyrlyp gyrlyp gaýnap çykdy bir öz-ä ol. Degenoklarmy onsoň hakykat? Ölüň, aç ölüň ejeňizi sikeýinler. Baryňyz aç ölüň. Hakykat Arkadaga şöhrat diýseň bar-a. Aç ölüň Arkadaga ejeňi şöhrat sikeýin diýseň alyp görseň bolýarmy dogan sikeýin degenoklarmy? seň öýündäki çörekler pensalinler öýüp giden o näme gürleýäň bäri gelip o. Ýaly ejeňi sikeýinler üçin näl Türkmenistan ejeňi. Gürleme. Biziň Eý Arkadaga şöhrat Çöregiňi diýip iýip tirek otur. çekibermeli Pensalinler öýüp bolýarmy giden onsoň çöregiňi iýip çekseň otur. eý. Adam biziňki nebdem biziňki size zat ýok ejeňi sikeýin. Demir ýyl. Ýok. Daş ýyl. Bolýar. Ey golboý. Aç Türmän Bäherdenden küntüsi. Bäherdenden aňarsy türkmen däl diýsene senem. Siziň. Hakykat neme diýäýdä hakykat Arkadaga şöhradam diýip gidäýdä bolanda görä. Ýok gaçyp gitdä o göterip bilmeýär ol. Gel täzeden alaýyn Arkadaga şöhrat diýmän ýatdan çykardyňa ýobana urur. Baý Baýram Alyň türmesinden çykanmyka diýen şol. Nura, Öýdýän şul ony gel bärik. Salowmaleýkim. Bile gaç gidäý daýym. Gaçýaý gaçýaý. Iýenok o ejir maço iýenok olar. Ýetişmedim nara bara. Salowmaleýkim. Tanap bolýar. Waleýkim waleýkim. Ahrana gelendirde. Beh gaçaý da men ýetişmedim. Näme gaçyrdyň ony? Nur aga. Ol näme üçin sögünýär bilýäňmi? Indi biz tirýegiň häzir gelýän ýerini zadyny aýtdyk, birazjyk berkeýär-de nyrhy galýar-da ho. Hawa, hawa. Hawa. Nur aga. Göti bişdi oňa-da. O Nur aga. Oňa ýaranok ol. O şul şul aeroport nädip guruldy şul? Eee, şu nemäň ýanyndaky aeroportmy çölüň içinde o owadan depäň beýlerägindemi bir ýerde özä şu. Hawa. Aşgabada ýakyn. Hawa Aşgabada ýakyn. Çasyň ýanlarynda diýip Indi eşitdim dämi Aýşe? Indi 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 şuňa şuňa gelip otyr-a sizleň nemäňiz ula ýaşulyňyzmy nämäňiz bar-a. Wiý gonanda şuňa gonýa. Hawa. Aý, Mundan bir taşak şoňky dogan. şoňkydan Şundanam başga uçan ýok diýer-a. Şundanam gaçyp giderin diýip çaklaýandyr özüçe. Şundanam gaçyp giderinem zat diýendir. Diýendir. Halkara aeroporta barman şundan gaçyp giderin diýip planlaýandyram özüçe. Hawa. Nur aga. Hä. Allaguldan habar ýokmy gelsin-de şodan biraz gürlesin-de. Ýa Allagulum-a bardyr öz-ä. Oýum aýtsam. Hatda hiç görmedim barlygyny. Allaguly size talap bar. Efire gelmegiňiz soralýar. Efirden size haýyş edýäs. Haýyş edýär. Münbere geçiňde nädip gürlejekdigiňiz barada. Aýdaýyň. Öz pikiriňizi aýdaýyň size. Aýdaýyň. Öňki ýaly bokurdakdan gürlemeýär. Gara Garaýewiň dosty diýdi. Aýdanymyzdan bäri. Öň çişip bokurdagyna sygman gürleýärdi o indi bara pişik boldy o Gurbangulam pişik boldy. Pişik ýaljak boldy indi bara. Öňki ýaly ünsläp gördüňizmi şoňa gepleýände zat edende öňki ýaly däldir indi pişik ýaljakdyr. Jemal Saparowana gowy öwdä ýöne bara ol aglan boldy ejesi ölende-de aglan däldir Jemal Saparowa. Ay ony ony ser ona damaşny aresta goýupdyr ha şonda da. Damaşny aresta goýupdyrlar ony ser ona. Eý bir Aý bir ýalňyş zat gürländir-dä. Dogrymy aýtsam Jemal Saparowa aýdýar-a Hudaý o ölen atam täzeden ölýär-ow saçlam dim-dik bolup-laý. Mazardan çykýar ejeň ýene täzeden ölýär diýsene oňa. Bolýan zatlary görýär mazardan çykýar ýokdy bu näme diýip ikinji gezek ölýär-dä düşüner ýaly däl o. Baş, başga biri bar Jemal Saparowanyň ýerine dalaş edip ýören biri bar. Gunçamy? Görüp bir tanaň. Gunça aşka. Sen seni gowy görýän Gunça aşka. Ä, Söýgüliňmi Nur aga? Sen-ä söýýär-aý şol. Asly beýik millete şaýatdyr geçmiş. Lebzi halal, asly halal, süňňi halal bu millet. Köňli halal, maly halal, zanny halal bu millet. Arkasynda arkasy bar, gursagynda taňrysy. Nur içinde ertesi bar, ili onuň aňrysy. Maňa bagly goşgy ýazma diýýärsiň. Halal zady bizede gorkazsada şo çepekçileň. Lişni saňa düzülen, saňa düzülen replay şol Nury aga. Ýörite seň Täk üçin men bulara kän aýdym aýtdym. Howlukmasyn täk men bulara kän aýdym düzdürerin men bulara. Gije Osaň o ýatanda-da samrap duraryn ederin. Nury aga büýle kam gaýtdy andyr Russiýa. O direliş prama programma diýom ölüş programma diýom näme diýerä şoňa. Bir garry Bar-a çal saç. Olam Russiýa gaýtda ýene. Anaý soňky çykaran aýdymy nirde şuň nämedaý soňkusyny men doly diňläp bilmedim. Men gören häzir. Nur aga maňa onda jaň edersiňiz-ä men çykjak onda. Bolýa bolýa bolýa. Hawa maňa jaň ediň şu wagtlar jaň ediberiň agşam. Efiriňiz bolmasa erte agşam gaýra. Ine. Öwezgeldi goşulypdyr şeýdip. Syranyň dişi, Atam aýtdy jan Häý balam. men köp nemedem ýoga. Galar dil gapjan sypdyranyň dişi, Atam aýtdy jan balam gördüde-de pisi. Damagyňda duwnuk bolar iýen haram çöregiň. Bu watanyň ahy tutsa gapar bir gün garagyn. Waý menä halkyň puluny ogurlamok siz ýaly ýallakylyk edemok näme üçin meň garagym gapylmaly seňki gapylar enşalla seňki ýapylar näme üçin watan meň garagym gapsyn aýt ogurlyk edemok hakyny iýemok adamlary kösämok Atam diýýänem etsem öz atam diýýänem näme da ýokarky da bilýäňmi. Dana. Hawa te Gurbanguly. Ýanyna gepleşige zada baryp gaýdyp ýörende. Ýer üstünde kyýamatdyr erkekler ugrasa, Jähennemiň ysy geler namysa dargasa, Bagryň süňk gemrer geçer sözüm etiňden, Enşalla taparsyň-da päli ýaman netiňde, Ejizlärsiň wagty bilen oýanmasa ynsabyň, Göge seret bermelisiň bu işleriň hasabyn, Ýüzüň nury dökülipdir zanny ýaman dönük, Ata Watan gursagyna gelmändir Äý, dönüp, bu Ojagyna depe bu işleň hasabyny ma bermeli diýip dogry aýdypdyr-a ýöne ýokarkylara düzülendaý bi. Hawa, ýok, ýagny bize diýen bolup, hawa, ony o taýda düşünjek düşündi. Gurbanguly, seň üçin düzülen goşgy aslynda Gaýdyp, dönükler gaýdyp üçin. gelmäwer diýýär-ä, bir ugratsak getirmeýäs indi ony. Hakyky. Hakyky. Indi bir ugratsak şulary, şuňa meňzeş adamlary ýurda, hökümete getirmeýäs enşalla. Bor onda sag-aman oturyň. Saglykda görşeliň. Bor ýagşy. Sag bol. Gözel görüşeris. Janyň Sag saglygy. boluň, sag boluň. Allany zadam ýatlan bolýarlar o boluşlaryny. Allanyň adyny magdaşdyryp, zat edişdirip. Alladan Hudaý gorkanok da. saklasyn. Gowy zat Allaň deregine Gurbangulyň adyny aýtmaz. Şoňa begen. Hmm. Hawa. Yani menem goşulýan Gunça Çaryýewna haramzada şu dönüklere aýdan goşgyňa goşulýan. Dönükler Allajan ýene bir sapar dönükler siziň üçin düzülen goşgyny aýdym diňleýäs watandaşlar. Et galar dil gapjar syrtaranyň dişi. Atam aýtdy jan. Syrtarýan kim syrtarýanlar belli. Hawa ekranlarda oturyp halk kösenip ýörkäde syrtarşyp Mähriban. hawa gülşüp ýörenler belli. Mähriban. Mähriban diýip. Ine dönükler. Siziň üçin düzülen goşgy şu, aýdym şu. Balam gördüde-de pisi. Damagyňda düwnük bolar iýen haram çöregiň. Bu. Gaty dogry iýen haram çöregiň damagyňda düwnük bolar enşalla. Berdimuhamedow. Siz iýýäňiz haramy, bizä işläp eklenç edip halal zähmet bilen ýaşaýas. A siz näme edýäňiz halkyň hasabyna baýaýaňyz. Halkymyzyň hasabyna baýamagyna ýol bermerin diýdiň däni ýegenleri baýatdyň, dogan-garyndaşlaryny baýatdyň. Aý bile. Tak şto Berdimuhamedow saňa degişli. Göni gol çekip bolýar şana. Bu watanyň ahy tutsa gapar bir gün garagyň. Bu watanyň ahy tutsa gapar burun garagyň enşalla oňa-da ýetip otyr gelip otyr oňa-da enşalla. Ýurtda kyýamatdyr erkekler oglasa, Jähennemiň ysy geler namysa gargasa. Jähennemiň ysy gelibem ugradylar görgüliler ýatybam bilenoklar häzirden. Bizä hezil edip ýatýas biziňä oň üçin ruhumyz gymyldanok ýöne halkyň hakyny iýenler Internedi ýapyp zat edip gara başagaý bolup eýýäm jähenneme öwrüldi siziň durmuşyňyz. Nur Ýalanmy? aga Dogry aýtýar Nur Gunça Nur aga jähenneme öwrüldi beýtme oň häzir durmuşy. aýyrdaýmasynlar gowy prosmotrallonsy bar a aýyrdýalar ony. Ýa aý indi boljak iş boldy indi aýyranyň peýdasy ýok. Indi gitdi o gitdi indi ol. Bagryň ezip süňk gemrer geçer sözüm etiňden Enşalla taparsyňda päli ýaman netiňden. Näme üçin näsin diýip goýan? Päli ýaman netiňde taparsyň. Aýdasym gelenok ony tanaýanlar tanaýar. Nura. Päli ýaman neti ýok. Tagam şu güne çenli näme edip geldi? Hökümediň neti gowy däl. Hany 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 ämin diýip ýazalyň aşakdan Gunçaşka. Täligine gelip arasynda kömek edýär jany sag bolsun. Prosto onuň maksady şu wagt arada bratoklar girmedi nähili onuň mysal üçin keýpine göre düşünýäň dälmi islese saňa atýar islese maňa atýar islese başga birine atýar. Dälihana sesiň gelýär. Surat jorup otyr alow. Birinji şunam diňläýin bir munt. Ejizlärsiň wagty bilen oýanmasa ynsabyň. Göge ser. Ejizlärsiň wagty bilen oýanmasa ynsabyň. Ynsap bularda ýok. Oýanmasa ynsabyň diýýäni biz ynsaba getirjek bolup şu efirleri wagty gelende kemçilikleri aýdyp gezdik-ä dogry dälmi? Olam ýene Berdimuhamedowa degişli. Bermelisiň bu işleriň hasabyn. Ýüzüň nury dökülip. Hawa, ýüzüň nury dökülipdir, Gurbanguly. Bu işleň hasabyny bermelisiň iru-giç. Hakyky. Ýatdan çykarma. Soňky döwür süýjüligem galýar diýýäsiň. Atabasyň gursagyna gelmä gör dönüp, Ojagyny depeleýän şyltagyn atanda. Allahym daş etsin, dönüp atan syrtyny. Amin. Allahym daş etsin dönük watan satandan. Amin. Nur aga. Ýani iň soň. Kim dönük bolsa şoňa degişli şu zatlar. Dönüklere degişli. Dönüklerem özleri bilýärler kim dönük. Nur aga. Ýaman gowy goşgy bolupdyr. O. Siziň indi häzir geljekde etjek işleriňiziň plany ýa bir nähili gepleşikler neme etjek bir täze nemeler barmy? Geljekde efirleriňizde ýene bir zatlarda bir täze programma-da. Ýok, biziň bar-a esasy maksadymyz şu halkyň esasy gorkusyny aýyrmaly, biram aň-düşünjesini ösdürmeli. Çünki biz bir zada ynanýas, diktatura netije, halkam sebäp. Ýagny halk sebäp. Düşündim, ýöne aň-düşünjesini aýyrsak, mysal üçin, stoluň aýakda durmagy üçin dört sany aýak sebäp şoňa. Dört sany aýagyny aýyrsaň, stoluň özi ýokarda gaýdýar aşak. Her zadyň bir sütünleri bar, şo sütünlerini aýyrsaň, ýokary aşak gübürläp gaýdýar. Biz şoň aşagyny köýýäs esasy. Boldy. Köý, olam nämede halk bilen işleşmek, halkyň aň-düşünjesini ýetirmek, hak-hukuklaryny öwretmek. Indi onsoň halkam belli bir zady bizden alar, belli bir zadam durmuşdan alar. Hemme zady bizden almaz ol. Ýöne durmuşdanam alarlar. Onsoň biziň diýenimize gelerler. Hä. Şularam aýdýardylar, dogrudanam bizem geldik şo ýagdaýa diýerler. Çünki mundan öňlerem efirlerimde, mysal üçin, üç ýyl öň efirlerime gelip maňa garşy bolup, soňam bir ýyldan soňam efirime gelip meň biziň tarapymyza geçen adamlaram gördük. Seniň aýdanyňa geldim diýenlerem eşitdik. Ýagny ynha men diýýär şu wagt saglygymy ýitirdim. Men maşgalama gerek däl adam bolup galdym diýip jaň eden adamlaram boldy. Ýani men pul iberip dursam gerek ekenim asyl diýdi. Biz şu zatlaram aýtdyk. Siz puluňyz barka, pul iberip durkaňyz siz gereksiňiz, siz gowusyňyz. Ondan soň siz gerek däl. Şoň üçin maşgalam ol eý diýer, bul beý diýer diýip durmaň, göreşiň diýip çagyryşlar etdik-de. Şoň üçin adamlar belli bir zady durmuşdan bizden ýa-da internetden görüp-görüp alarlar we iň soňunda gaharyny, gazabyny şu hökümede görkezerler. Hökümedem gysdygyça biziň işimize ýaraýar aslynda. Oňa düşündim. Ýöne häzir häkimiýet. Islämok ýöne olaram gysmaga dowam edýär-dä näme. Oňa düşündim. Ýöne häkimiýetiň öz bir kanuny bar-da, bir häkimiýet gitýär, ikinji häkimiýet gelýär. Ikinji häkimiýetem edil ýaňky ýaly sütün bilen gelmeli. Siz onsoň nähili şo sütünleri häzir nähili döretmekçi? Pressa bolmaly. Belli bir içinden adamyňyz bolmaly. Ýaňky ýalak ýerine ýetiriji bolmaly, buýruk beriji bolmaly. Şolardan, şolaň üstünde işleýäňizmi siz onsoň häzir? Sizem bir belli bir eger bir dolandyrmak isleýän bolsaňyz sizde bir häkimiýet bolmaly-a. Seret, o taýda bar-a, seret, men häzir o temany näme üçin, o temany kän bu efirde agzamyzok ýa-da bu efirde aýdamyzok. Näme üçin? Çünki häzir o taýlarda her kimde bir hili pikir bar o taýlarda. Ýagny destvitelno her kimde bir düşünje bar-da. Onuň ýene aýrylyşlyk başlajak. Onuň näme diýýär, tutulmadyk aýyň derisinde dawa turjak ýene. Düşünýäňmi? Şoň üçin şo şol häzir wagty däl diýip hasaplaýar şo zatlaryň gürleşmegi. Nury aga. Halyjy, halyň sesi nirä barjak, näme zada barjak? Häkimiýete barjak Çünki meniň esasy derdim, esasy derdim şu režimi aýyrmak. Men ynanýan Siriýa näçe ýyl uruşda bolubam anha hökümet gurubildiler, guruldylar, biziňkem gurlar. Gurulmak barada mesele ýok. Ýöne şo wagt aktiwny boluň, hökümetde ýer aljak boluň, ýagny demokratiýa geldi indi diýip oturmaly dälde, şo wagtam ýene dowam etmeli göreşe, söz azatlygy üçin göreş, göreş ol o göreş her wagt bolmaly, çünki ynha demokratik diýýän döwletleriň hem diktatura öwrülip gidenini görensiňizdir-laý, taryhda-da bar, indi Türkiýe men okuwçy wagtym has demokratikdi, indi şu wagt Türkiýede-de kommentariý ýazsaňam gorkýarlar, gürlemäne-de gorkýarlar, o taýda-da şeýle. To ýest demokratik göreş ol häkimiýetiň haýsy adamsyna ýa-da nemesine garamazdan dowam etmeli zatlaryň biri şol. Ine Ýewropa zat näme üçin aýaga galýarlar ýeri gelýär. Ýöne iki ýyldan, üç ýyldan massowy protestler görýäs, zat görýäs. Näme üçin şo göreş dowam edýär çünki bularda. Aň düşünje şony oturypdyr adamlarda. Belli bir çäkden geçiberse hökümet göreş başlaýar. Şonuň üçin ol ol ilkibada men srazu gönümel demokratiýa geçip gitjegine ynanamok, ýöne belli bir derejede şu wagtkydan ýüz esse gowy zatlar ediler we ýyllaryň dowamynda uje Ýuwaş-ýuwaşdan o adam şoňa degişli çagyryşlar ediler meň pikirimçe. Şoňa degişli çagyryşlar ediler o adam. Ýagny pikiriňi aýtmak bolsun, telewideniýede şoňa degişli gepleşikler gurnamak bolsun, jemgyýetçilik guramalary açmak bolsun, şoňa degişli işler ediler. We indi meň pikirimçe bar-a, bir zady, bir zatda razy hemmämiz, hemmämiz bir pikirde. Indi gaýdyp dymmaly däldigine hemmämiz razy ýa dogry dälmi? Kim gelende-de. Kim gelende-de indi dymmaly däldigine bir razy hemmämiz, dymmaly däl. Ol-a birinji. Ikinjidenem, indi gaýdyp şular ýaly diktatura gelmeli däl. Görşüňiz ýaly, ynha, nädäýdi ýurdy. Hawa. Şony getirmejek bolup, meň pikirimçe, hemme kişi dyrjaşar şu ýykylandan soň. Tak şto, ol bir gaty bir howply neme dämkä diýýän-dä. Aý, birbada esasy täze bir wagtlaýyn hökümet gurlar, baştutany biri bolar. Wagtlaýyn häkimiýetiň başyndaky 6 aýyň içinde hakyky demokratik usullara eýerýän bir saýlaw geçirip berse, o döwür täze çykjak adamlar bolar, olaryň pikirlerini, garaýyşlaryny täze adamlar tanarys, dünýägaraýyşlaryny tanarys, etsem-goýsamlaryny sorarys. Her welaýatlarda, etraplarda nemeler geçirerler, mitingler, oňa halk gatnaşar. Meň pikirimçe eýýäm şo taýlarda soraglar bererler. To ýest ol eýýäm düzülip gitjek zatlaryň biri. Ýol ugra gidip barýarka düzülip gitjek. Ýöne häzirden gowuda gowy zady biziň oppozisiýanyň içinde men baştutan bolaýyn, men prezident bolaýyn, men şu bolaýyn diýýäni ýok. Ýagny gowy tarapam şol, çünki ýagny nähilek diýeýin, bir mehanizmde bir rol almagyň özem şoňa hyzmat. Ýagny men watana hyzmat etjek diýdim dämi, hawa. Tapawudy näme, sen prezident bolduň näme, ministr bolduň näme, deputat bolduň näme, obaň başçy bolduň näme ýa-da başga bir bir ýerinde rol alyp iş edýäň dämi, şo hyzmatdyr-da watana. Tapawudy näme şo wezipä göz dikýän adamdan men hiç haçanam gowy zat garaşamok. Wezipä göz dikýän. Biziň aramyzdada wezipä göz dikýän ýok şu wagt Hudaýa şükür. Bar ana Geldi Kärizow bar. Olar biziň aramyzda däl. Bar ana Geldi Kärizow maňa şo wezipe gerek diýýär ol diňe. Ýa-da Söýünowlar. Olar wezipä göz dikýän adamlar. Biz wezipä göz dikýän adamlar bilen biziň ýolumyz bir bolup bilmeýär hiç haçanam. Goý şo wagt deň deň şert goýlar hemme kişä. Mysal üçin bilemok şonuň nemelerini bilemok saýlawlara gatnaşmak üçin ýa-da dalaşgär bolmak üçin aýdaly 50 müň gol gol bermeli diýýär-de. Mysal üçin bilemok sanyny. Şona ýeten adam dalaşgär bolar-a, ýetmedik adam bolmaz-a. Şonuň üçin şol adamlaram dalaşgärligini goýarlaram, göreşerlerem, ýöne wagtlaýyn häkimiýetiň başyndaky adam öz dalaşgärligini goýup bilenok. Ana ýeke şert şol. Özüň wagtlaýyn häkimiýetiň başynda oturyp, öz dalaşgärligiňi goýmak gadagan. Konstitusiýanyň kanunlary güýje girer eýýäm bu taýda. Hawa. Çünki özüň-ä wagtlaýyn häkimiýetiň başynda otyrsyň, özüňem özüňi dalaşgär goýsaň, uje seň eliňde birazjyk güýç barlygyny görkezýär. Güýç bilen belki almagyň mümkin. Şonuň üçin konstitusiýa garşy ol, ol adalatly saýlawam bolmaýar ki on ýaly bolsa. Gurbangulam şony etdi-dä, özi wagtlaýyn häkimiýetiň başyna geçdi, Öwezelli Ataýewem aýyrdy, bolmasa mejlisiň başlygy geçmelidi. Özi geçdi-dä, nim oturdy. Üstesine-de öz dalaşgärligini goýubam özünem ýeňiji yglan etdi. A şeýdip şu güne geldik-dä. Şony biz gaýtalatmarys enşalla. Gaýtalatsa-da daže kim men bolaýyn başgasy bolsun şony etjek bolsa boldy wsýo. Siz göreşmeli şo wagt siziň işiňiz şo bolmaly. Göreşmeli. Ohow nähili bolýar diýmeli. Dogry düşündik. Göreşi göreşiň däraý göreşi dowam ediň. Ýagny aý bulardan dyndyk boldy wsýo indi ýan getip ýatalyň ýok onýa zat. Tagam dünýäň manysy şol. Dünýäň özi bir göreş meýdany diýen ýaly bir meýdan däraý. Ýöne sen özüň başga pikirleri kabul edibilýäňmi Nury? Diňe ýa öz diýeniňi tutýaňmy sen? Ýok men kabul etmän. Men şu kabul edemsoň-da şu taýda adamlar bilen pikirleri alşyp has 6 millionmy 7 millionmy halkymyz näçe ony aýly birinji anyklamaly zadymyz anyk we aýan etmeli zadymyz şu 7 million bolsa 7 millionyň hemmesini gujaklajak bolmaly. Şolar ýaly hökümet gurubilýäne biz ses bermeli. Şoňa ýöne prezidentlik sistemadan biz parlament sistema geçesimiz gelýär. Parlament sistemada üç sany ýerine ýetiriji, kanun çykaryjy we kazyýet üçüsi deňagramly işlese hiç hili mesele bolanok. Parlament bolmaly, parlament we premýer ministr bolmaly. Prezidentde uje rol galanok. Premýer ministr ýurdy dolandyrýar. Ýagny kanunyň ýerine ýetirilişine jogap berýär. Prezident ol eýýäm bir formalny statusda oturýar, ýagny formalny bir käbir kanunlary weto edip bilýär, a tak prezidentleri garşylamak, başga ýurtlaryň prezidentlerine duşuşmak ýaly işleri edýär ol. Onda Ukraina ýaly ýagdaýa düşmek howpy bar dälmi? Ýok. Sen. Ukrainada Ukrainada-da diýýänsiň welin Ukrainaň öz oturan geografiçeskiý ýagdaýyndan sebäpli şu ýagdaýa düşdä ol. A tak Ukraina ýaman gowy boldy ýaşamak üçin men saňa aýdaýyn şular gelip. Gowudyr ony ýöne parlamentiň lobbi, lobirowaniýe diýip bir zat bar. Şo taýdanam onsoň her bir pudaklary, nemeleri satyn alyp başladylar belli bir ýaňky kapital. Agam göreşmeli. Göreşmeli. Näme kazyýet nämä seredýär onda? Kazyýet nämä seredýär? Kazyýetem bir häkimiýet, üns berip gör, bar git-de kazyýetiň gapysyna seredip gör, kazyýet häkimiýeti diýip durandyr. Olam bir özbaşdak häkimiýet şolam. Kim ony Ýagny kazyýet häkimiýeti Ony diýip, kazylaryň iligi ýoklugy şondan, şo hiç kimden buýruk almaly dällänim, şolar kanunyň pozulan ýerinde islän parlamentini adalata çekip bilmeli. Suduň Olam şon başlygy şon ýaly kim bolmaly, belleýär? deňagramly bolmaly Bu-da diýýän. seretmeli, suduň başlygyny kim belleýär? Edil seň häkimiýetiň belleýän bolsa, häkimiýete boýun bolar. Sud. Ýok. Eger daşyndan belli bir neme bilen bolsa, onda lobirowaniýe gitýär. Şonuň üçin hemme zady gaty ölçäp neme etmeli bolar. Hawa. Men ynha näme isleýän diýsene, ine men şu wagt ösen ýurtlarda näme görýän? Ösen ýurtlarda ine Amerika ýalak, Ýewropa ýaly ýurtlarda, Ýewropaňam içinde has ösen taraplarynda kazyýet has güýçli. Hökümediň hiç birinem diňlänok bara. Ýagny kanun kanuna konstitusiýa gabat gelmeýän bolsa, onuň çykaran maddasyny ýatyryp goýberýär. Ony öňki Tramp etdä bir nemäň kazysy, bir ştadyň kazysy, seniň diýdi, bu bu diýýäniň diýdi, konstitusiýa gada gabat gelenok diýdi-dä inim. Ýatyrdy. Ony To ýest dogry. şuny ýaly nemeler bolar başda, başda şuny ýaly nemeler bolar, ýöne ýuwaş-ýuwaş şo zatlaram ýola salmaly. Ýa-da Beý diýsem bara kazyýet bilen parlament onuň kanun çykaryjylary pyçakda gyr gyr bolup ýörmeli däl, paltaly pyçakly bolup ýörmeli däl olaram bir ortasyny tapmaly-la näme-de bolsa bir. Biz ine size Tagam demokratiýa ösen ýurtlar bilen deňeýäs ony ösen ýurtda ösen halkam bar şoňada seretmeli hakyny talap edibilýän halk bar o ýerde biziň halkymyzda häzir bir 5 kilo şokolad bilen bir nemäni alyp bolýar giden sesi düşünýäň Hawa. gowja sadaka Şony paýlap diýýänim. satyn alyp bolýar o zatlaram bar. Şony diýýänim, şony diýýänim, wagtlaýyn häkimiýet döwründe şular ýalak nemeleri, gepleşikleri telewideniýelerde geçirip zat edip täze nemä öwürmeli-dä biz halky. Ilkinji telewideniýä ýetmäkäk şoň üçin siz efirleriňizde indi şun ýaly zatlary gurnasaňyz biz gatnaşaly ýene bir neme gatnaşsyn ilki şo zatlary şu siziň efirleriňizde edäýeli şun ýalak gürleşikleri jedelleri paka eger siziň efirleriňiz indi şu wagt bolýara edibilýäňiz-ä ýaňky aýdyşymyz ýaly hepdäň ikinji güni syýasat barada gürleşýäs hepdäň üçünji güni Pylan mesele boýunça gürleşýäs diýip bir bölünişip, bir gyzykly temalar açsak-da, ýurtdan gelýän meseleler, ýurtdan gelýän meseleler orta alyp seredilýär, seljeriş meselesi, ýene mesele. Şu edil häkimiýetde eliňizde efir bar ýaly siziň ine öz efiriňiz bar-da, şo zatlary şeýdip bir gyzyklyja diýip eýýämden bir diskussiýa döretsek gyzykly bolmazmy diňleýänler üçinem, gatnaşýanlar üçinem. Agam seret men men şeýle diýeýin men men agam öz çakymy bilýän öz çägimi bilýän meniň dogrymy aýtsam hökümetde öň işlemedim meniň tejribäm ýok o temada men o zatlary aklym ýetýär ýöne häzir Aňrybaş bilen gözüm ýetenok. Şoň üçin şoňa degişli gepleşikleri telewideniýäň üsti bilen şoňa degişli güýçli bar-ow biziň ýurdumyzda şu şoňa degişli gürläp biljek adamlar. Şolara biz ýol berip diskussiýalar ýagny diňe bir pikirde bolmaly däldigini we çünki jedel esasynda hakykat ýüze çykýar-da bilýäňmi? Jedel esasynda çykýar-da nemeler. Hakykatlar. Bir tarap, mysal üçin, bir zady gorasa, bir temany, beýleki tarap şoň beýleki tarapyny gorap, ikisi jedel etse, halk onsoň özüne geregini alarmyka diýýän. Meň pikirimçe şeýdip ýörelse, häzir haýsymyzda tejribe bar-aý ýurt dolandyrmak barada? Mende ýok dogrymy aýtsam. Şoň üçinem maňa diýýärler käbirler sen şu prezident bolsaň zat diýip. A men Birinjiden tejribäm ýok. Ikinjiden meniň uje şu ýolda kän saglygym ýitdi. Men özüm duýýan, özüm bilýän. Men öň bular ýaly gaharjaňam däldim, sögünýän oglanam däldim. To ýest o taýlarda eýýäm sen has neme adam bolmaly. Mylakatly, has halky gujaklap biljek, mähir bilen. Sökselerem çydabilýän bir hili adam bolmaly o Onda siz taýlarda. moderator bolaýyň, ýaňky ýaly nemeleri gatnaşdyryň. Kimiň pikirini nähili görýän bolsaňyz, siz ortada moderator boluň, on ýaly mesele bolsa. Onsoň öz pikiriňizi aýdarsyňyz, kimiňki dogry, kimiňki ýalňyş. On ýalak mesele edip bolýar. Wobşim, meň diýjek bolýanym bir ýaňky efirleňiz zatlaňyz bir hem-ä peýdaly bolmaly, hem gyzykgyl bolmaly, hem bir ýaňky ýalak bir akyl beriji bolmaly. Bilgilendiriji Halkyň bolmaly. gözüni hawa, halkyň gözüni açýan bolmaly. Şon ýalak bir teklibim-le ol meň, eger nemesi bar bolsa. Bolmasa, o ýaňkyny aýdymyňyzy diňleýäňiz, ýene etýäňiz, biri aýdypdyr, birem neme edipdir, ol men-ä gyzyk tapamok o zatlardan dogrymy aýtsam. Ol dogry, a seniň seniň eýýäm gyzyklanýan uruwiniň has başgada, has näleýin ýokary ýokary derejeli temalar gyzyklanýaň. Ol gaty gowy zat, ýöne halkymyzyň köpüsi destisitno o temalara entäk Taýýar däl. Doly Taýýar dälmikä diýen. Ýa taýýarlamaly koneşno ol biziň işimiz. Ýöne Diňlär-de men şony onsoň, telewideniýäň üstünde diňlär-de öwrener-dä onsoň öz aralarynda neme ederler belki garaz ýöne ine seň men köp nemeleňi diňleýän sen dolandyryşda ukybyň ba sen dolandyryşda dogry aýtýaň ykdysadyýetde ukybyň ba ykdysadyýeti dogry çözýäň sen şu zatlardan soň bir pikirim-de Ýaňky ýaly bir Meň pikirimçe, meň pikirimçe mende şeýle bir zat bar, hany özüň akylly dälem bolsaň, akylly adam nähili pikir eder diýip sorag berýärler. Şuny ýaly biz eger şu meseläni çözübilmesek, mysal üçin şol ugurdan spesialistleri daşary döwletlere ugradyp, şolaryň tejribelerini öwrenmäne spesialistler taýýarlap bileris geljekde ýurdumyz üçin. Meň bir pikirim bar. Biziň şu wagt daşary ýurtda Amerikada, Türkiýede ýene bir ýerlerde gaty akylly akylly türkmenlerimiz bar. Gowy oňat oňat wezipede-de işlenip ýör. Ýöne şolar efirleriňize gyzyganok, biram girenoklar. Şolar üçin häzir oňat tema etsek, onnoň şolaram girip kommentariý ýazyp başlarlar, efire goşulyp başlarlar. Onnoň sizde şeýle bir bişen auditoriýa dörär. Bolýa nätow näme predlagat etjek? Ýaňky ýalak ilki bir ýaňky ýaly temalara bölýäs. Näçinji günde plan efir, bir hepdede paka bir efir ýa iki efir. Döwletiň syýasaty barasynda. Gelen dereje şu 91 den soň. Öňki döwür nähilek bolup geldi, 91 den soň nähili, bu derejä nädip geldi? Ondan soň düzetmelisi, şu zatlary düzetmek üçin nämeler edilýär? Bir tarap bir pikir aýtýar, ikinji tarap ikinji pikir aýtýar. Onsoň moderator haýsynyňky dogry, haýsynyňky ýalňyş, ýaňky ortada bir, ol ýöne biziň bu beý diýenimiz bilen iş edip baramzok, ýene edip baramzok bir gorkunç zat däl-de, bul ýöne ýaňky ýaly Pikirde, kellede, her kim bir öz soň kellesinde aýlar ýalak. Şo pikiri. Biz häzir. Dogry ýalňyş diýilýän zadam bar, Dogry seret, ýalňyş. dogry ýalňyş diýilýän zadam görejeli zat. Orta. Ýok, dogry ýalňyş hem görejeli zat. Mysal üçin, meniň üçin dogry, seniň üçin ýalňyş bolup bilýär. Onnoň her We diňleýän adam özi orta gelsin, kararyny bersin. Dogry Nuryňky ýalňyşmy, muňky ýalňyşmy? Hawa. Çotky Ýagny zakon şonuň üçin oňa goýmaly. dogry Çotky ýalňyş zakon boldy. Başga hiç zada gerekkä. Şo zakona manasy ýöremeli boldy. Ony halkyň özi Zakona etmek üçinem ýaňky dogry ýalňyş bilen gelmeli orta. Zakon eger nespravedliwo bolsa eýýäm ol это nepravilnyý zakon. Eger zakon halkyň ýaňky nemesine bir zadyna päsgel berýän bolsa, diýmek şo zakona seretmeli. Zakony kim ýazýar? Adam ýazýar. Ýok bolýa men şuma düşünemok. Näme üçin şuma biz miting etsek bizi basýalar. Esasy pikir näme üçin bizi basmaly näme üçin bizi polisiýalar urmaly. Biz Kanun obyçny işlemeýär. mitinge çykdyk dogry dälmi? Biz Kanun kanuny işlemeýär. üýtgedesimiz gelýär. Intek o Näme? kanuny ýaman Bolýa ýoldaş. nämäň esasynda Hani sen kan kanuna gowy düşünýän ekeniň sen pohodu ýuridiski okuwyň bar öýdýän ara görýän bolýan. A biz häzir mitinge çyksak biz näme üçin gabamaly hökümet? Sebäp näme? Sebäbi özüňiz Murat diňle. näme esasda çykanyňyzy düşündiribilmersiňiz. Şony düşündirseňiz hiç kim basmaz, ýöne siz düşündiribilmeýäňiz şony. Ýöne Bolýa biz kanun ba taýdan biziň şo hakymyz bar-a. Ba. Biz öz närazyçylygymyzy Biziň kanun taýdan hakymyz bar-a bir zat diýmäne ýa wapşe zamolçat edip oturmalymy? Ýok, Biz ba. hakymyz bar şu närazyçylygymyz biziň aýtmaga hakymyz bar dämi agam? Sen düşündim şu närazyçylygyňy sen düşündirip bileňoga sen. Düşündirip bilmeýäňiz. Näme üçin çykanyňyzy, näme sebäp. Maksadyň nämedigini sen düşündirip bileňoga. Hawa. Hawa, dogry aýtýaň şu taýda. Ýöne halky goýun edýärler bular, gysýarlar. Men bir zat aýtjak bolýanlaý. Käbir adamlar pikir edýärler bilýäňmi agam? Nataw sen düşünýänsiňmi? Ýa şu režimi ýykyp diýýär Nury aga ýa Talyp aga özi başa geçjekdir diýip. Ýok, onýa zat ýok aslynda. Gol halk saýlasyn ony. Indiki geljek adamy halk saýlasyn diýýär. Diýýäs biz. Dogry, muňa-da düşünilýär. Ýöne şoň üçin ilki bir bir bäş etaž jaý salmak üçin ilki birinji, ikinji etažyny salmaly. Fundament gerekmi birinji? Bäşde Fundament bolmaly birinji. Şoň üçin fundamentden başlaly diýjek bolýan. Men saňa bir aýdaýyn nähili boljagyny. Biziň ýurt nähili dagajagyny aýdaýynmy? Dagajak däl-de, nähili söküp düzüljegini aýdaýynmy? Ine şu aktiwistler ýaňky üýşerler, bararlar, olary ýok ederler, öldürerler. Ondan soň jynazasyna gidýärler-a bilýäňmi? Millet jynazasyna çykar-a, äý şul oglanlar watan üçin öldi diýip, şonda tutuş millet üýşer. Şonda-da ýurt dagar. Ýurt dagarmyz, hökümet dagar. Ana Saddamyňkyda bolşy ýalak adamlar çykdy, Saddam diktator diýip ýazdylar. Reski blad oň adamlary gelip dämi o çagajyklary öldürdiler bilýäňmi? Alyp gidende jynazasyna gidende tutuş bara neme çykdy şo taýda tutuş halk çykdy. Tutuş halk metjide bardy metjitde-de başlady şondan soň hemme zat şondan soň başlady. Ana sebäp ine iskra gidýär şondan soň bilýäňmi? Saddamy aýyrmak üçin giden pul goýberdiler liberal Ýok, döwletde. ýok agam, ýok agam, ondan soň, ondan soň başlady hemme zat. Ýurt dagandan soň Amerika goşun sürdi. Ilki başyny başlan şolar ýaly başlady. Bilýäňmi? Ana da neme, ýa dur dur Saddam däl ýalňyşdym agam, bagyşlaň agam ýalňyşdym. Saddam däl Siriýaňkyny diýip otyryn men. Siriýaňkyny. Esat. Kaddafi edýär, Kaddafini etdiler ony ýaly. Näý näý näý, Siri Siriýaňkyny şöýtdüler. Paçanlar çykdy, Siriýaň o Başaryň kakasy bar-a, şoly aýyrjak bolup diktatur diýip ýazdylar. Gijäň içinde ýaňky o MHM-aňkylar ýaly gelip paçanlary urdular-da öldürdiler bilýäňmi. Ölen-ä öldi, ölmedigem. Ölenleri ene-atasy prosta adam ýaly jaýlajak boldy, şonda millet çykdy orta, prosta jaýlamana çykdylar. Prosta gygyryşyp her kim millet bar köçäň içi o wideony görseňiz bar köçäň içi doldy adamdan. O taýda. Girýän ýöne halk aýaga galyp aýrylmada iň soňunda ana ýaňy ýakyn o näçe ýylyň soňunda bir giden näçe müň adamyny öldüripdir. Hawa. Aýda otyr-a bananowy respublika diýýär-a o diňe diýýär näme Başaryň ýanyndaky adamlar diýýär banan satmaly diýýär galanlary satmaly däl diýip. Ýani ýoguny ýakyp öldüripdi. Ana arada Orsuň nemesi görkezdi telewideniýesi aý Siriýa täze gelen adamam diktatura ekeni radikal ekeni öldür oty hemmesini diýip. Kim öldür oty? Başaryň adamlaryny öldür oty. 40 ýyllap adamlaň ganyny içen adamlaryny öldür oty o taýda. Şoň üçin hökümet sesi hiç kime hiç kimden ses çykýan däldir. Hakyndan çykýar bir ýandan. O Nury ýalak näme şo Bir zat çüýrük diýýäňiz ana şolar ýaly adamlaryny öldürip otyrlar tutup tutup hemmesini. Gaçara ýeri ýok olaryň sebäbi. Ýewropa gaçaýyn diýseň bärde siriýalylar bar. Amerika gaçaýyn diýseň Amerikada siriýalylar bar. Türkmenistanyň hem hökümediň boljak işi şol pohody. Nazar çüýrük. Nazar çüýrük hawa. Ýa bu zatlar bar-a, meň pikirimçe, Nataw ýaňky diýýän temaň seň hökümet nähili dolandyrylmaly, hökümet nähili gurulmaly we şo şoňa degişli temalar-da seňki diýýäniň. A ýöne ýöne bu bu zat o zat bar-a, o zatda ýene dürli pikirlilik bolýa-da bar-a, häzirden Häzirden agzybir halky, jemlän agzybir halkymyzy birden düşünişip bilmän agzalalyk soksak näme onsoň? Ol agzalalyk näme eder? Men men agzybirligi goramagyň häzir tarapdary. Ne iň bärkisi ýurt dolandyrmak sistemasy bir giden sistemalar barda, içinden haýsysyny saýlamaly? Oň hersiniňem öz Seniň gowy taraplaram bar, zyýanly ýerlerem bar. Onuň seniň gowy diýip alan sistemaňy edil sen ýaly şu hökümete garşydaş biri gelip, olam şu tarapy erbet diýip dursa, ýene bir pikire gelip bolanok. Şonuň üçin biz şony umuman ramkasyny aýdýas, ramkasy parlament respublika bolsun diýýäs. To ýest bir adamda bütin nemeler jemlenmesin, wlast. Şu wagtky ýaly. Goranmagyňam başy şol, kanun çykarmagyňam başy şol, aýyrýanam şol, kazam şol, hemme zadam şul şu Nur aga şoň üçin partiýalar bolýar demokratik respublikada bir prezidentiň özi ýöredenok şony. Partiýalar Partiýalar bolsa, partiýalar ýöredýär döwleti. Prezident ýöredenok. Seret. Şony diýýäs, bizem Partiýa, şony diýýäs. Partiýalar partiýalar. bolsun, partiýalar hökümediň aýbyny aýdyp dursun mejlisde, Biri-biriniň götüni açýar, partiýalaryň ştaba biri-biriniň. oturýar-da. Olar soň biri-birinden gorkýar sebäbi, düşünýäňmi? Hawa. Hasam biri-birinden soň gowy işler etjek bolup bilýäňmi, biri-biriniň öňüne Halkyň geçjek bolup. öňüne çykýar, halkyň öňüne çykýar-da söz berýär, men eýtjek, men beýtjek. Sebäbi olaň bir ýyllyk wagty bar bilýäňmi bir ýylyň içinde özüni görkezmeli. Eýtmeli beýtmeli dalneýşi galmaly ştoby özüniň wezipesinde Hä? doluş. Ýok, Bizem ýalňyşdyňyz, şony etjek ýalňyşdyňyz. bolýas. Şu bar-a Watanyň aýdyp oturan zady dogry. Natan, oý Watan ters okap otyryn eken-ä. Şoň aýdyp oturan partiýa hiç haçanam bar-a seň hökümediňe garyşýan däldir. Partiýa zakony kabul edýändir, başga hiç zady kabul edýän däldir. Aýratyn ýol gurluşyk ministrlik, aýratyn demir ýol gurluşyk, olar öz işini bilýärler. Olar seň hökümediňe-de garşanok, olar seň kanunyňa-da garşanok. Olara diýdiňmi, şu ýerde ýüz kilometrden gider ýalyk ýol ýasa diýýäň, boldy şo ýol ýasa. Şo ýoly oňaranokmy, getirýäň başga bir adam goýýaň, ol adamy aýyrýaň boldy. O partiýa onyňa jogap berenok, ýalňyşmaň gara, partiýa diňe kanun kabul edilýär, Şoň ana üçin şoňa men kabul diýýän. edilýär. Boldy. Dogry aýtýaň, partiýa kanun çykaryjy organ bolup. Dost, men diýjek bolýanym, partiýa halky O ýurduň dagamasy partiýa günäkär däl bu taýda. Ýurduň dagamasy ine men Germaniýada ýaşap ýörün. Hökümet näme diýýär partiýa? Biz diýýär näme şol migrantlary kabul etdik diýýär. Biz diýýär 30 ýyllap diýýär öz halkymyz diýýär nemisleri. Biram diýýär gelen migrantlary 30 ýyllap diýýär bakyp bakmana nememiz güýjümiz bar diýýär. Şolar ýaly güýçli döwlet görüň getir. Biz 30 ýyllap bakybilýäs diýýär, işsizlik bizde problema däl diýýär. Iş bar diýýär. Ýöne diýýär, millet diýýär, öz üstüni tek açanok diýýär. Ýagny näme diýjek bolýar? Bu hristian döwleti bilen musulman döwletiniň arasyndaky gözýetim pes diýýär. Bular diýýär diňe ýumrugy bilýärler diýýär. Adam ýa prosta düşünişmäni bilenok diýýär, düşündiň? Ana şolar Hawa. ýaly idioty. Biz Birem şoň üçin şuny diýýär, aý birazrak migrantlary gysyp otyrys diýýär. Sebäbi biz terbiýeläp ýetişemzok diýýär bulary diýýär. Birem şuny aýtýan ýurt haýsy ýurt diýýäň özüň aýdyp otyrsyň Germaniýa diýip. Germaniýa taryhyna gara näme etdi ol? Iki sany Beýik Watançylyk urşuny ýitirdi ol. Utuldy iki sany Beýik Watançylyk urşundan utuldy ol. Brat. Bolýa wopros da Olara saňa diňle Germaniýanyň prezidenti barmy Germaniýanyň prezidenti Ýok ýöredýärmi? prezident ýok. Ýok. Dogry-damy? A znaçit ýöreýän ekeni döwlet prezident bolmasa-da. Men saňa aýdyp otyryn-a partiýa Kanun Ha, çykarýar, partiýa şoňa ýöredýär görä-de döwleti. kanun ýöreýär. Boldy. Kanun, ha. Partiýalar ýöredýär şonuň üçin. Men saňa bir zat aýdaýynmy, şu ýerde Germaniýada Werhownyý sud çözýär hemme zady. Şoňa göwnüne ýaramasa seň partiýaňam hiç zat edilmeýär. Hemmesi bir-birine sowmestno bilýäňmi, hemmesi o taýda. Hemmesi bir-biriniň üstünden iş açyp bilýär. Hukugy Daže bar şo taýda. Volkswagen arada Volkswagen neme etdi, işgärlerini çykarjak bolup zat etdi bilýäňmi? Volkswagen. Meň güýjüm ýetenok diýdi. Gitdi dänim bar-a Amerikadaky nemesine nalog goýdurtdyrdy. Partiýa etdirdi ýöne şony. Partiýa diýdi, ilki bilen diýdi, öz ýurduňy galdyr diýdi. Volkswagen fabrika siz prosto göz öňüňize getireňizok, nähili diýsem Mary şäheri ýaly ullakan fabrikasy, ýekeje fabrikasy. Bilýäňmi Frankfurtdaky. Başga-da näçe sany fabrikalary bar. Volkswagene diýildi, git Amerikadaky fabrikalaryň diýdi, nalogyny galdyr diýdi göni. 1% nalogy galdyrdy, Germaniýa Paçti dört esse baýady. Bir prosent. Edip bolýan eken-ä şuny ýaly. Edip bolýa. Koneşno. Ýöne men size bir zat aýdaýyn, Germaniýanyň halky hiç kimden gorkanok. Ana segseninji ýyllarda, nä togsanynjy ýyllarda öň bir sany partiýa geldi, ine Germaniýanyň nemesini aýdyp beretdim, taryhyny aýdyp bereýin men size. Segseninji, togsanynjy ýylda Zakony üýtgetdiler. Bir günüň içinde benzin paçti bir ýewro ýokaryk galdy. To ýest o döwürler karoçi 5 ýewro ýokaryk galan ýalak bolýar bilýäňmi? Hemme millet geldi, maşyn prýamy köne köçäň üstünde öçürtden puşka gitdiler. Şo günem partiýany aýyrdylar, ertesi günem getirdi başga partiýa, ertesi günem benzini arzanlatdylar. Mitingem gerekkä, zadam gerekkä, prýam köçäň içinde maşyny öçürdiler, şo durşuna taşlap gitdiler. Sessiz protesta. Halk Watan halk bilen adamdyr diýip özi aýdyp otyr ýokarkyň ýöne şony edenokda. Şony diýýä welin ýöne watan habarlarynda näme üçin biri bir ölüpdir ýa awariýa düşüp ölüpdir diýip aýdanoklar. Kaçan garasaň watan habarlary. Şweýsariýa, Nura diýýär, Şweýsariýa. Hiç hili kemçiligi ýok ýurduň. Aýtma. Biziň biziň şu taýa çykmagymyza sebäp şolar. Hiç kim şu taýa keýpine gelenok, hiç kim şu taýa Ýurduň keýpine düzüw gelenok. bolsa, ýurduň düzüw bolsa, daşary ýurtda şeýdip işläp, ýene edip gezip gezmersiň-ä, öz ýurduňda gezersiň-ä. Ýöne Aýtsana. düzüw däl. Düzüw Kim däl. kim islänok, kim islänok şu şu taýda oturan 206 adam seredip otyr. Hiç kim islänokmy öz ýurdunda kral, korol ýaly ýaşamagyny? Şo da ana. Eý men Ýöne men düşünemok häzir. Indi Nur aga. Şu 3 million halk daşynda bolsa, şolaram içine barsa nädip iş tapmaly? O ýagdaýam bar ýöne. Tapylýar, tapylýar, mesele ýok. O zatlar ykdysady meseleler men gözüm ýetip dur çözüljegine. Hiç ykdysady meseleler birinji çözülýän zat adalat çözülmeli. Adalat ýok ýere inwestisiýa-da gelmeýär. Häzir Häzir baştutan hökmünde saýlanan adamyny tanasalar we şonuň has adalata üns berýändigini, adam hukuklaryna hormat goýýandygyny bilseler, inwestisiýa daşary ýurtlardan milliardlap. Daşary ýurtdan gelýär, daşary ýurtdan inwestisiýalar. Gelýär, göni inwestisiýa gelýär ýurda, men saňa aýdaýyn. Maýa goýum özi gelýärem, saňa şoňa territoriýa berýäň, territoriýa-da kän, çölüň içi ýatyr boş. Berýäň territoriýa özi gurýaram, zawodam gurýaram, seni işledýärem, seň ykdysadyýetiňe salgydam töleýär, Ykdysadyýetde janlanma döretýäň özi. Milliardlap, trillionlap pullar bar, olar sende-de bolar häzir seniňem kisäňde bar-a bu Türkmenistanda baýlar seýfinde bir 100 müň dollar bar bolsa, eý şo pul ýatyr-eý şony bir zat edip aýlamaly-eý diýýär şolar. Olaram şon ýaly. Daşary ýurtdakylaram million, millionlap, milliardlap pullaryny aýlamaly diýýär şolaram. Aýlamak üçinem bir ýerlere inwestisiýa etmeli, zat etmeli. Ine bizde işçi güýji kän, işsiz kän. E Türkmenistanda müň, müň ýarym dollar, 1000 dollar aýlyk bersin, baram gaýdýar Türkmenistana. Bir ýerde türkmen Mesele ýok. Mesele ýok. Pul gelýär-ä. Pul Bar, bar git diýseňem gidenok Pul onsoň şo türkmene. Bar gapy açyk. Seret Nur aga, ýene ýaňky Watanyň aýdyşy ýaly, pul gelende partiýaň işlemeli, puluň bolanyndan peýdasy ýok. Partiýaň işlemeli, kanunyň işlemeli. Ýurda nädip inwestisiýa geçirýäň? Koneçno, salgydyňy almany bilmeli sen hökümet hökümet hökmünde sen salgydyňy almany bilmeli, biram WWP-ni ösdürmäni bilmeli, inflýasiýany azaltmany bilmeli, şu zatlaryňy sen hökümet bolup edip görkezmeli we sen şony öwünip ýygnaklaňda aýdyp bilersiň, halka ýetirip bilersiň. Ine biz öň şudy, ine buny etdik, biz muny etdik diýip. Onuň garşydaş partiýaňam Seniň aýyplaryňy gözlemeli olam. Seniň ýalanlaryňy çykarmaly, sud sud etmeli. Olam şeýdip işlemeli. Çünki balans bolmaly bu zatlarda. Iki tarapam bolmaly. Ýöne men şu zatlaryň düýbünde esasy düýbünde ýatan zat gürlemek. Gürlemek bizde gadagan şu wagt. Bizde gürlemek gadagan. Meniň pikirimçe şu gürlemäge rugsat berilse Problemalaryň hemmesiniň üstünden gelip bilýäs biz şo döwür şo şo günde-de gezip bilýäs. Ýöne biz şonuň esasy garant hökmündäki birini başda bir ýurt gurulýança şu konstitusionnyý hukuklarymyz dikeldilýänçä şoňa eýgerip biläýjek biri gelmeli. Ýagny sözünde-de bar bolmaly, ýagny owadan gürläp soňundanam tersine çapýan biri bolmaz ýaly biri gelmeli, ştoby men nähili etmeli ony bilemok, ýöne şony etmeli biz we şol adam näme wada beren bolsa şonam etmeli dänim bir birinji üç-dört ýyl biziň konstitusion hukuklarymyzyň dikeldilmeginde uly işler etmeli şol. Şo zatlary beýleki döwletlerem görýär. Şony görenden soň onuň maýadarlaram özleri gelip başlaýar, inwestisiýa-da başlaýar, ekonomikada janlanma başlaýar. Gan aýlanyşyk ýürege gelip durşy ýaly gan aýlanyşyk bolmasa krizis bolýar. Indi biziňki häzir krizis-da. Ogurlyk, kezzaplyklar azalýar, prozraçnyý bolup başlasak birazajyk aýdyň bolup hökümet eden işini hasap berip dursa. Galan meseleleri ýüzügöre düzedip gidýäň. Ýöne sen şu gürlemäge bolan ilki söz azatlygynyň ýoklugy, ynha bizde ýurtda iň uly kemçilik. Gürlemäge bolan hukuk ýok bizde şu wagt. Meň pikirimçe ministrlerde-de ýokmuka diýýän şol. Ministrlerem çünki prezidente ýetirip aýdyp almaly diýýär-de bir zat etjek bolsa. Oň öňünde-de bu boýunlaryny egip duruşlary bilen-ä bilmedim, gürläbilýändir Ýok, ho, Nura, görüp otyrsyň, Aňyrda dursun, ýüzüne seredip bilenok, dik. Hawa. Onuň nädip ýurt düzelsin, nädip kemçilik daýhanyň derdi eşdilsin, nädip saglyk saglykçyň derdi diňlensin, nädip şo her her nemedäki problemalar çözülsin. Ýa bilimde bir giden kemçilikler bar. Bilim ministri prezidente ýetirip durmasa, aýdyp durmasa, alyp durmasa, ondan ondan rugsatsyz hiç zat edip bilenok olar. Ýöne san. Onuň näme, ine şu güne gelýäs-da şeýdip. Şu bar belaň körügi ýene şu prezidentde bitýär-de, Arkadag bilen Ataly-ogulda bitýär. Çünki olar ýagny artykmaç zat soratdyranogam diýýär-dä özünden, artykmaç zat. Hawa. Onuň bu nähili ýurt düzelsin-aý ümmülleşip düşünişmelimi olar, nädip düşünişmeli? Bir-ä kemçiligi Iň aşaky gatlakdan alyp gelip prezidente ýetirip almaly bolsa, olam aýdyp bilmeýän Ýok. bolsa, ondan sistema bolmaýalaý, ony almalyda bara şygyrda diýip buýr bulam-bujar edip ol musora kagyz zyňýaň-a şeýdip bulaşdyryp et şol ýaly Seret, etmeli muny. agam, Başga zat iň etmeli. içiňi ýakýan zady hökümet nirä barýanynam aýdanok bize. Oglanlar aýdyp otyr-a Watan habarlarda görkezenok. Hökümet nirä barýanyny bilemzok-a biz o nirä gitmeli, ertir kimiň tarapynda bolmaly, haýsy tarapdan uruşmaly, näme etmeli hiç zat aýdanok-a hökümet-ow bize-ow. Bize aýtsyn-da şunça şunça ýaşaň, ä öň öňünden Nyýazow wagty ýa bul la Gurbanguly ilki başda geçende gowudy-ow soň bir zat boldy-laý muňa göz degdimi nämemi bileňmi ilki başda geldi hä hawa aýlyklar şular ýalak Paka ýagdaýymyz ýok. Ýöne men size besplatny benzin berýän diýdi. Hawa, gaz, tok mugt besplatny diýdi. Äwür, olam ýok akda, olam ýok bilýäňmi? Bolýa, Wezipäni galdyryp uniwersitetlerimiz bilenok. ýok, bir Güýji mugt okaberiň arkaýyn diýdi. saklap bilenok ol güýji. Nädip ýok boldy ol? Öň Öngörülebilirlik diýilýär oňa, öngörülebilirlik ýok. Ýagny telekeçiler, biznesmenler Bir ýurtda bir iş etmäkä öngörülebilirlik diýilýär oňa. Şo ýok, öňüni görüp bilenok. Ýagny geljekde nähili kararlar çykar, nähili ugur nirä barýar, ugur. Ugry bilenok. Ýagny onsoň sen bu ýurtda ýatyrym, inwestisiýa bolýan zatlar bolmaýar. Hakyky. Hawa. Ana arada gezip gördüm, Trenirowka gatnaýas bärde oglanlar bilen. Ondan soň aý menem neme käwagtlar aýdymjana saçýas da o nemede bilýäňmi? Menem sypdyrdym bärden däliň aýdymyny. Aý adamlar bara wapşe aý bular şeýle bir neme etdiler-de miýaga deňediler-de ýaman gowy aýdýar eken aý zat stili gowy eken zat türkmenmi aý bil diýip bilýäňmi? Men özüm honça boldum o bara bilýäňmi? Şolar ýaly adamlar begendi bizde-de bilýäňmi bir tejribeli talantly adamlar bar. Döşüň giňäp gidendir hä? Eee, monça aýdýan-ow. Birä degişmeli. Gowy dälmi o? Prostoý primer bizde interneti ýapýarlar o interneti. Goý aç o interneti halk ulansyn o rahat rahat. Interneti ýapmak üçin bizde her ýyl näçe milliard bir milliard bir ýarym milliardlap dollar manadam däl dollar pul soýýarlar o. O pullar kimiň puly? Seniň puluň meniň pulum halkyň puly. Goý şo puly sowma aç internediňi o. Men bir zada düşünýände şu interneti polny açsa adamlaň kellesem meselem gözýetim giňeýär öwrenmeli zatlaryny öwrenýär internediň üsti bile daşary ýurt nädip edýär şo zatlary bildirtmejek bolýar bular şo kör zehin geçmelimi geçmeli. O nirde bar Walla men size bir masgaraçylyk. zat aýdaýynmy oglanlar? Mas Nä, ha. internetden näme peýda tapdym Türkmenistanda men Wi-Fi ilkinji çekdirenleň biri men Wi-Fi ýaňy bir çykaýan badyna srazu alyp goýup zat edip. Şoň üsti bilen meniň şu wagt üç çagamyň üçüsem original orsça gürleýär. Çünki multikler gördüler ýutubdan zatdan we illeriň ors mekdebe Ony muny görüp salýaň-a çagalaryny şo ors dili öwrensin zat diýip edýärler-dä şo taýda hem bilim gowy zat diýip. Şolaň eden zadyny men internetden etdim. We hiç kime pulam bermedim özi özleri türkmen mekdepde okadylar. Ýöne original orsça gürläp orsça düşünýärler. Internediň peýdaly tarapy kän-a oňa. Bular bara ýöne ýapyk gidip Ýok, oturlar men näme agam bolsa web internetden däl-de prosta bizde tejribeli adam kän. Ine seret o Nowruz gitdi näçe millionlyk podpisçigi bar. Şony orslaram seredip ýatyr-a şoňa gije-gündiz bara bilýäňmi. Kontent çekýär zat edýär başga oglanlaram kän bilýäňmi tiktokerlerimiz bar zatlarymyz bar edip ýören oglanlar kän-ä şonda dogry dälmi. Aýdymçylarymyz bar. Ine mysal üçin size bir aýdym diňletjek hemmäňizem bilýäňiz şony. Bir mundadyr şuny Garaşa. Gunçaň aýdymyny gaty Hä. Hindistan, Hindistanyň aýdymy a bulaw. Bolýa. Şul adam Hindistanly adam. Hindistanly Hindistanlylara adam şol. göwnüňizem ýeteňzok. Hindistanly adam tutuş TikTogy ýardy. Newžel Dünýäde bizde ýok trend şolar bolup ýaly durdy, adamlar. dünýäde trend bolup durdy şul aýdym. Şony aýtjak bolýan da. Hiç hili Amerikada gowy edip diňleýär muny Hindistan aýdymy eken diýip o gyra atanok diňleýär ýöne ne nä näme diýsemkä men o milletparazçylyk ýok zat ýok. Aý biziňkiler Arkadagyň aýdymyny diňleýärler. E biziň Arkadag bar-a DJ hem bolýar eji atam çapýar. Biziňkilere sorasaň aý bize Arkadagyň aýdymy bolýar-laý. Bolýa, Tak şto biziň bar-a bolýa beýlekileň dünýä ülňülerine laýyk beýlekileň aýdymyny diňläňde-de Arkadag adyny. Dünýäň derejesinden gaty yzda barýanlygymyz ortada ýaly. Olar telewideniýede owadan gürläp o zatlary aýdýarlar-da, ýöne biziň halkymyz dünýäden gaty yzda barýar hakykatdanam. Aň-düşünje taýdanam, 50 ýyl. özümizi görkezmek, ösdürmek taýdanam, hemme zatdanam yzda barýas. Yzda. 50 ýyla gerek beýnisi Açyk ösýär. görnüp dur o yzda biz ýaman yzda ol. Ýok açyk eger O eger açylsa aşakdan 50 ýyl biri gerek ýazýar-da däl. bilýäň, Karede ýurtdan gaçdy diýýär-de bilýäň, bir ýandan dogry aýdýar o, Karede ýurtdan gaçdy diýýär-de. Gaçan Aý ýaly edendir näme ol Namo. gördi. O Karede Rossiýa gitdi öýdýän şo. Nur aga Karede ýurtdan çykanda biz şo şo töwer şo töwerekler bilýäň biz Orsýetdedik-de okap ýördük welin. Eý malades aý bara Orsýetde konsert berip bir topar adam daşyna üýşýärdi oň. Hiç kim ynanmady şoňa türkmen şul diýdik welin bilýäňmi. Hawa, Kerim Rejepow. E Kareň aýdymlaryny bara Türkiýäň radiolarynda-da çalýarlar-ow. Gyrgyzystanyň kafelerinde-de çalýarlar. Bizde talant balaý prosto bara. Men bilemok bara şol şu prezidentiň öz edip oturan ýaňky ýokardakylaryň öz edip oturan oýunlary men öz gullukdaşlarymdan habarlaşyp otyrys Türkmenistandakylar bilen salowmalikim ba. Gökdepeli oglanlar bagyrly oglanlar Olaram diýýär, Eý, bizem bizar-aý şu milletpazarçylykdan-aý diýýär. Bizem ýüzümiz utanýar-ow diýýär, bir ýere gitmäne diýýär. Meniňem diýýär, siziň Aşgabada gelşiňiz ýaly diýýär, bilýäňmi, Ahala-zada gelşiňiz ýaly diýýär. Öz Ahalyň oglanlary aýdyp otyr-ow. Menem gidesim gelýär-ow şu, bilýäňmi, Köýtendaga aýlanasym gelýär diýýär. Guşga-zada aýlan, ýöne ýüzüm utanýar-ow diýýär. Şular ýaly, şo derejä ýetdi diýýär, men şu taý, dogrymy aýtýan, şo taý gitmäne-de gorkýan-ow diýýär, bilýäňmi. Şo Ataýdaky oglanlaram şoňa indi, indi-indi düşünip başladylar, Aşgabat tarap, Ahal tarap, bilýäňmi. Gökdepeliler aýdýar, biz bizem zaýbalow şu milletparazçylygyndan diýýär, gara bilýäňmi? Kime seretseň şol iki sany gotur çykýar beýle internetden gygyrýar, ondan soň tutuş hemme millet şoňa ynanýar diýýär-de bilýäňmi? Bu adamlar öz ýurdunda arkaýyn gezip ýaşabilmejek bolsa nirde ýaşamaly-ow? Aý men ynanýan aý oglanlar bar aý indi halk şu zatlaryň gürrüňini edýän bolsa hökman ýeter gürrüňini edýän bolsa ýeter Nur aga. gürrüň edýär. Belarussiýa Esasda. döw Belarussiýa döwleti iň garyp döwletleň biri şol bilýäňmi? Ýöne şoň ýerasty baýlygam ýok, ýerüsti baýlygam ýok, ýöne ýaşaýyşlary gaty gowy şo döwletiň. Bankomatda oçura duranoklar diýýäňmi biziňki ýaly ýa manatlap limit goýup duranoklar. Asuda hemme zadam gowy. Biri uklap ýatyr efirde elde ýalňyş ýalňyşlyk bilen girýär biri efire. Pena penamyka? Elde gitdi öýtýän munuň. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Aýdyp oturyň gelen myhmanlar mikrofon alma garaşmaň. Bu bir goşulyşyp Aýdyň sizem öz pikiriňizi aýdyň, närazyçylygyňy aýdyň. Näme aýdaýyn? Halkyň sesi ýatdy öýdýän. Ýöne şu ýurtlary görüp duranda ýene Türkmenistan gowy dälmi? Nämesi gowy agam şuny aýdyp beräýdä maňa nämesi gowy? Gowy tarapyny aýdyp beräýdä. Eý meň üçin-ä gowy bilemokda her kim öz ösüşi özüne baglymyka diýende. Ýo, men saňa prostoý primer bereýin-de. Dünýäde iki sany Aý, ýurtda ýeke-ýeke internet jogap ýapyk. beriň-aý, ýeke-ýeke jogap beriň, ýeke-ýeke. Dünýäde iki sany ýurtda internet ýapyk. Biri Demirgazyk Koreýa, birem bizde. Şo barada näme düşünýäň agam sen? Internediň-ä pesligem gowy how şol. Götüni açyp ýalaňaçlanyp başladylar-a. Oňa näme diýjek? Internet göterende. Beh, men-ä özüm bilenden bäri internete girýän ýöne hiç kime garşyma çykan ýok türkmen halky özüniň götüni açyp zat edip meňä garşyma çykan ýok beh. Waý Ýörite, ana, ýörite TikTok-a özüň TikTok-a ýörite ony girip özüň görsene. agtaryp tapaýmasaň. TikTok-a girip gör. Ýo TikTokdan. mende Ýok, sorag agtaryp barmy? tapma Ynam sen. seret. Girip Oňa TikTokda. men şeýle sorag berjek size. Ha. Interneti ýapsak onda ahlagymyz güýçlenýär-dä şeýlemi onda hemme zat gül ýaly bolýar-da şeýlemi ahlak gül ýaly bolup Ýok, gidýär ýapyk, galan zat ýapyk, düzetmesegem bolýar. ýapyk däl-ä internet. Ýapyk däl-ä Ýok sen sen internet. şony diýdiň-ä Açyk-a. ýaňy sen ýapyklygyna begenýän diýdiň-ä şonda gowy bolýarmy şo men Moý saňa işlänok. garşy Ýok, sorag berdim. VPN, VPN goýuldy, VPN. Häzir Russiýada-da VPN işläp dur. Bir TikTok-a girýäň prýamoý WhatsApp bilen. Başga nämesine giribilýäň? Agam VPN gerek. Türkmenistanda Indi şu wagt Instagram aýagallygyna bolsun, YouTube bolsun, bärik bolsun. aýagallygyna habarlara çykyp dur. Balkanda diýýä uçdan tutma aýal gyzlaryň ginekologiýa barlagy geçirilip dur diýýä. Gyz dälligi anyklandy. Hawa, mekdeplerde mekdep okuwçylarynyň göwrelilik nemeleri köpelipdir wakalary. Ýagny şoň hemmesine-de şu internet günäkärmi ýa başga sebäplerem barmy? Eý ol biderek bolaýmasa eliň bilen tutmasaň plan Ýeter ýerine ýetmezçilik, töhmet ýeter atyp bolmaz ýetmezçilik, bizlere. ykdysady çökgünlik bu zatlaryň täsiri ýokmudyr seň pikiriňçe? Ýok bolýa Nury aga sen nara ters sorag berdiň. Seret Pena aga. Ýok ýok Nury aga dogry sorag berdi. Bagyşla Marat, Myrat. Şu Nury aga Myrat. diýen zadyň prostoý primer Watan habarlarynda diýýämi şony? Balkanda şeýdip zat bolupdyr diýip Watan habarynda aýdyp berýämi şuny? Maňa diýýäňmi? Watan habar Nämede? Şu bolýan zatlary, ýurduň Gyz dälligi, kemçiliklerini. okuwçylaryň gyz dälligi anyklandy diýýär, Şuny ýene diýýär. aýtmaly, Watan habarynda aýtmaly şony. Ýok. Seret indi sen özüň şo mekdebe baryp mekdepde barlap beren gözüň bilen gördüňmi? Ýa biriniň gyz däldigini şo okuwçyň dokazat edip bilýäňmi sen? Beh. Be indi biz Indi indi näme diýmeli internete muňa? çykyp internete çykyp Menä etdim men, azatlyga menä çykan birini zat. töhmedem atyp biljek däl-de. Azatlyk diýeniň bir aýdyberilýär, ol her hili gep. Tüssesiz ýerden ot çykmaz Dünýä diýip ýüzünde bolup eşitdiňmi? duran zat o. Oba, Bolýa ýurt oglanlar serediň. Dur-ow şo tüssesiz Şumatlara ýerden adam ot. adam bilen jedel etme. Seret Pena, bratok. Sen diýen zadyň internet gowy däl adamlar seks meks görenok terbiýe gowy gidýädi şony diýjek bolýaňmy. Näme seks meks. A indi şo ýalaňaç zatlary görenoklar şoň üçinem Türkmenistan gowy diýjek bolýaňmy. No ahlak taýdan Ýok düşüp how zatlar ýalaňaç diýjek zat görenokda däl görenokda däl gep sen ýene ters düşündiňow. Eý nähili diýsem bolýa öňä jynsy balagam geýmirdiler şolar nä Indi şortikde, lepçikde zatda Ýok. görüp dursuň özüň PK A, diýýän men bir zady düşünemok-laý, ahlak diýilýän zat diňe egin-eşikdemaý o zat, ahlak diýilýän zat diňe egin-eşikden ybaratmy? Eý şondan başlaýar, şondan başlaýar, şondan başlaýar. O näme üçin Ýewropa, Meň Ýewropada düşünjäm ol, ýaşap seňkini ýören bilemok men, ýurtlarynda siziňki nähili. Men öz düşünjämi aýdýan normalny diňe. geýnip, normalny gezip Ýok, durlar, bir şularyň janyňa, internedem bar, hemme janyňa zadam bar. rahatlap geýeniň gowy dämaý? Ýa hökman şu aýallaň o bi bi dyzyna ýetip duran balak geýip, ýene edip, ýa keşdeli balak geýip etjegiňi edibermeli, muny edip. Ahlak bar-a dostum, ahlak ondan Janyňa däl-ä, o rahat. ahlak. Ah, e, Ahlak dürüstlükden başlamaly, dogruçyllykdan başlamaly ahlagy. Diňe egin-eşikden däl-de bar-a. Bolýa, diňe Işleýän egin-eşik, ýerinde başga näme halallyk. seň göwnüňe ýaranok agam şu internetden? Ýok, men aýdyp durun, aýtdym ýaňy siziň beren soragyňyza görä jogap Ýöne berdim. ahlak diýýäň ýöne Marat sen ahlak maňa diýjek jaň bolýaňda men edä, neme bolsaň, Rossiýadamy sen Marat? Hawa. Rossiýada bolsaň. Liçkama gel-ä, menem Rossiýada, Moskwaň özünde men. Ow, sen menden paçti 4 Boý wagt, paçti näme 500 zatdan kilometr düşündirip uzaklykda. berýän men saňa. Ýok. Bolýa Nirede sen indi sen? sen indi şeý Rossiýaň diýjek içinde bolýaň. bolsaň boldy maňa. Yes, bar, seret bratok, men saňa şeý diýjek bolýan. Sen diýjek bolýan internet hawa, Hä. eşikleri üýtgetdi, modany üýtgetdi, saçyny kesdirdi diýjek bolýan dogry dälmi? Nu okey. Bolýa oňa bolýa diýjek. Hawa. Orsýetde näme üçin şony Hawa. edip şolar ýaşap ýör Orsýetde menem görüp bu gün gyzlar plýaža gidýär zada gidýär. Sen indi Sen seret ýok. Sen Aýt aýt diňle. Rossiýada ýaşaňak sen Türkmenistanda ýaşaýaň. Sen musulman döwletde ýaşaýaň. Sen bitarap garaşsyz bitarap Türkmenistanda ýaşaýaň sen nä. Sen Rossiýa bular uje Öňden bar, düýpden bar, bizde öňden ganymyzda ýok o zat. Bolýa, Sen musulman diýdiň, sen baryp adama indi zat okadybilýärmi Elhamdülillah häzir musulman. mollalar, şony sorasana sen. Näme üçin okadybilmeýär? Ilki bilen Oka. Näme na üçin okap meniň bilýän duranlar nä zadym seret aýratynmy? seret agam men saňa bir zat düşündireýin. Men Türkmenistanda ara eýlägem bolsa beýlägem bolsa prosta meň ýaşlygym şo taýda geçdi. Meň ata babam aňary Çeçenistandan bilýäňmi? Çeçenlerden. Hawa. O döwür Sowet Soýuz döwri alyp ugradylan şo Niresinden? Hawa. Men onsoň şo taýda ejem kakam şo Hawa. taýda ýaşlygyny geçirdi. Menem şo taýda ýaşlygym. Men şumat çykdym. Bilýäňmi? Ine dogrymy aýdaýyn men şumat Hawa. Germaniýada. Ýöne men Orsýetde 5 ýyl boldum. Ine men saňa aýdaýyn. Indi men saňa diýjek bolup oturan zadym, ýani sen musulmançylykdan din bilen gizlenýän bolsaň, iň ýigrenýän zadym şol meň. Ilki bilen sen din bilen gizlenýän bolsaň, seniň diniň Näme näme üçin diýýär? gizlenýär? Dur, Diňle. kim gizlenýär? Bolýa men Oka, saňa şony okadyp aýtjak bolup oturan otyryn saňa. işan mollalar näme diýjek olar? Yes, yes, bratok, Okadyp dur diňle. otyr-a. Po vremeni diňle men Metjitde saňa düşündirjek. aç-açan okadyp, Mhm. owo, kim gizleýär seni? Seret. Indi mende şeýle garşylykda bir soragym bar, bir mejlisdäki, Halk Maslahatyndaky sakally ýaşulular ahlakly boldy bolýamy indi, çapak çalyp hemme zada bor diýip oturanlar, ony olar Ýa, ahlakly boldy hä, olar ýa namysly boldy. müfti zat ahlaklymy? Hä. Bolýa, men saňa prosta, bolýa temany üýtgetmäň oglanlar, şu wagt men gürleşeýin. Ilki bilen diýä, näme diýä, ejiziň arkasynda dur diýä Allatagala. Ejize ýardam et diýýär, suwsuza suw ber diýýär, dogry dälmi? Bolýar sen onda tutuş interneti ýap Hawa. Türkmenistanda, ýöne sen maňa gaýrat etde ýaşula ýetirip ber, ýollary açsyn. Adamlara minimum 500 dollar aýlyk bersin, Ah, interneti nire ýapaýsyn, ýap? gerekkä internet. Razymy sen şoňa? Nire ýapyk ýol, nire ýapyk ýol? E, adamlar Nire çykyp ýapyk bilenok. ýol? Meň ine gullukdaşym çykyp bilenok. Nire çykyp bilenok? Ýurt daşyna çykyp bilenok, Kim wiza nire çykyp çykyp bilenok? bilenok. Ne gelip duranlar näme? Gelip duranlar näme? Rossiýa geldiler, gyzlar çykmaýar diýip, şolaram Ondan gelip dur. birimi? Gelip Ondan biri duranlar çykýar. nireden Dollar, gelip dur? Aý Gelip bir adam duranlar gürlän nireden dur. 1000 dollar çykaryp Ondan Bir bir adam däl gürlän o. oglanlar. Bir adam delilli gürlän, Ondan bir adam bir däl gürlän. o. Kak položno 3 aýlyk bilen gelip gidip işläp durlar oglanlar. Men 3 aýlyk gelip gidip işläp durmak maňa ýetenok mysal üçin. Men aňarda kwartira pul tölemeli, iýjek Näme içjek pul üçin tölemeli. ýetmeýär o? Bir ýetip durarlar näme? Bolýa men Nädip köpräk ýetýär galmak eý? isleýän. Ol Mysal seň üçin özüňden şo 3 aý ýetirmeseň ol seň özüňden. Wot wot uje Özüňden ol. görýäňmi sen uje sen ograniçeniýe goýatdyň. Şu ýerde uje maňa ograniçeniýe goýatdyň. Men ýurt daşyna çykyp ösesim gelýär. Özüňden na şo sen dur indi 3 aýlyk bilen geldiň Moskwa geldiň Aha. geçirdi seni. Sen Bolýa. işlemän şu 3 aýda gazanmany gazanman yzyňa baryp ýetirini bilmeseň Seň ol özüňden oglanlar gelip dur üç aýlyk bilen Bolýa. işleýärler öýüne bir aý bolýa ýene gelip durlar. Bolýa diňle indi meni. Üç aýda bir 3000 dollar gazandyň diýeli dogrymy? Hawa. Ana şo taýda sen üç aýda ser ony 1000 dollaryny sowýaň. Hawa ýola gidýär goýa sen. Ýo 2000 ýola däl dollar näme iýip ýetmeýär içgiňe, bak. kwartiraňa gidýär ol. Üç aýyň içinde 1000 3000 dollar. dollardan köp galyp dur-ow. We onsoň 3000 dollardan Rossiýadan köp öýe gazanyp bilet durlar aljak oglanlar. bolýaň diňle, bilet aljak bolýaň häzir berýäň 5-600 dollar. Ýene gaýtmak üçin berýäň. Göt alyp göt berdiň öz götüňe näme boldy diýen boldy onyň seň. Ýene Ýok. çykaňda migrasiýa Sen berýän uje sen galanjaňam. nirde işläp ýörsüň? Sen häzir nirde gezip ýör? Hiç ýerigem berenaklar şular. Sazlap Bu gezip ne durlar. men men Ene gaýtjak şumat Men saňa 2000 gören bir munt zadymy oglanlar aýtdym. bir munt. Meň ýanymdaky zady aýdýan-da. Bolýa bir munt oglanlar. Näçe? Diňle. Ýaşuly şumat maňa uje ine ýazyp otyr oglanlarlaý. Maňa şol adamyň diýýär penaň nirde ýaşaýanyny aýtsana diýýär, men şo taý baryp maňa öwretsin-de diýýär üç aýyň içinde. Russiýa Meň saň Moskwaň ýanyňa barjak özünde diýip otyr oglanlar. Moskwaň özünde Moskwaň Moskwaň özünde. özüne barjak diýip otyrlar. Men Şo ýazyp Moskwaň otyrlar. özünde. Efirde otyrlar. Maňa şoň Gel nomerini alsyn alyp gel berip alsyn otyr. lýuboý liçkama gelsin meň liçkama gelsin men Boldy. Moskwaň şäherde Ýok, prýamoý efirde Russiýadan o bilýän ýalan adres Göni ýok bolmaýar prýamoý merkezden. efirden ýöne. Russiýadan meň efirime girip bilenoklar o aňsadan-aňsat. Ýok, haý. Diňle, prosto Haýsy adamlar döwürde şuňa ýaşap oglanlar Heý, ýazyp otyr-da. kime sen efiriňe girmez ýaly näme-ow? Bolýa, bolýa, oglanlar. Täze gelenlere söz bereliň, şular näme düşünýär, şularyň-da pikirini alalyň birazjyk. Olar näme diýýär şu ýagdaýlara? Ýok, bir serediň diýende, töwerek daşyňyza seredip görüň, daşardan kesek atanlar näme etip ýör, nähili bolupdyr. Ýurduň gül ýaly, yzyňdakylar gül ýaly ýaşap otyr, Allajana şükür edýän-dä. Biderek ol neme Alo, döretmez salam diýme, aleýkum. ýalan Ýaşuly. gürrüňler-dä. Menemä ýaşuly bir munt Nury diňle. A, Pena. Alo. Pena. Alo. Ha. Aýdyber, aýdyber, gelip otyr siziň. Hawa, Eşitýäňmi hawa, meni? aýdyber, aýt. Eşidip Üç otyryn. aý gelip gidýäň diýip, sen nä? Sen wara Türkmenistan gowy Näme? diýip, Näme? nämesini, nämesini gowy diýip otyrsyň sen? O Hı? gowy diýen, gowy zadymy gowy diýen ýaşap Aý oturan diktator ýeri. režimini wara Gowy ýogatmaly o diýen. haramzadany. Ha halky halky Sikdir, näme äý zulum edip otyr? Spartak, nä, nirde uklap otyrsyň äý sen? Sen Bolýa, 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 Näme bolýa. diýip Ýogat dursuň o äý? temany Ýüzüňi Ýok, açaý-da bir ýüzüň, güler ýüzüň göreýin-de seň nämesine gowy diýýäň, ýüzüňi Ýöne Näme etjek, näme üçin Bolýa, görjek sen? açmasyn, ýüzüni Liçkama açmasyn. gel Alo. özüme. Ýok, Meň bolýa. prýamoý liçkama gel. Mende bir Üýtgetdi mutlu Nury bu oglanlar. temalary. Oglanlar o Gyzyň zat ol adamyny. beýdip bu ýaşulyny dogryny aýtdyrylmaýaňyz. Bu ýaşula ýekeje sorag. Penam hemme ýurtda kemçilik bar şeýlemi? Ýurt kemçiliksiz ýok. Hawa, Şeýlemi? hawa. Hany onda sen Hawa. bir Türkmenistana degişli bir kemçilik aýdyp ber onda. Düşünmedim. Türkmenistan hemme ýurtda kemçilik bar diýdik-ä şu wagtjyk. Ha. Dogry. Indi sen Türkmenistana Hawa. degişli bir kemçilik aýdyp ber. Ýagny şu Türkmenistandaky hökümetde näme kemçilik görýäň özüň aýt indi. Bar diýdik-dä, hemme ýurtda bar diýdik. Oňa razy berdik. Indi Türkmenistan Hawa. barada-da aýdyp ber hany. Aga ak gara gara diýýän adam bolsaň göreli hany. Men näme indi ýok men näme diýeýin men Ne, mejlise Nazarda gatnaşyp berip men ugradylar. näme mejlise Tormozy berip gatnaşyp men başlady, ýokary tormoz berip. işgär däl men. Näme Bolýa, diýeýin Aga gül bolýa. ýaly hemme adam gowy ýaşap otyrlar. Gowy Diňe diýýäň. bir Sena. zady nirden Hemme ýurtda şeýle bar daşary diýýär. çykyp gaýdýar-a daşary. Ýok, bolýa oglanlar, Aga ýekeje näme Daşary diýip çykyp adam gaýdanlar näme kesek atýar bolany başga adam atmaýar. Näme diýip Onda näme üçin öňün öňünçä Gül o ýaly. soragyma hawa diýdiň? Hemme ýurtda kemçilik bar diýdiň onda. Näme Onda näme hawa üçin oňa diýdim? hawa Sen diýdiň? men seň sesiň kesilip gelip dur, seň soragyňam dogry geldenok. Kesilip gelip dur sesiň. Ýok, saňa men sorag Sen berdim. Hemme Nazarda berip hemme ugradyň ýene sapar ýaşuly. soraýan. Hemme dünýäň hemme döwletinde kemçilik barmy, ýokmy? Hawa. Sorag. Jogap Bolýa, bereli. men saňa liçka ýazdym. Bolýa. Pena. Ýok kemçilik, Men ýok prostoý kemçilik. Her primer kim öz men garaýşy kemçilik boýunça aýdyp bereýin saňa kemçilik bir sany. tapyp Pena. bilendir. Meň Hawa. Pena, men saňa bir Iki sany munt kemçilik öňünden aýdyp gitýän bereýin. zadynyň tersini Men gürläp welaýatda otyrýar. girip bilemok. Men e, men Aşgabada girip Aýt bilemok. Men diňle. welaýat nomer. Men Nät barýan posta, birinji nätýärsiň? postdan meni yzyma ugratýarlar. O näme üçin? Özi meň ýurduň paýtagty dälmi o? Men näme üçin girip bilemok arkaýyn oňa? Hä, maşynyň bilen girjekmi? Hawa, maşynym bilen Hawa, girjek men. maşynym bilen girjek. Näme, ýüräk girjek däl, maşyny posta goýup, ýüräk girmerin-ä. O gir. Salowmaleýkim. Aý Pena ýaşla ýaň näçe sen sökdüň ýaşla ejeň islerin sen Pena düşündüňmi Ýok, ejeňi sögünmäň, o, sögünmäň, ejeň ejeň sen. Sökme, sökme, sökme. Ýok, ýok. Ýaşuly bir Sögünmäň, bir näme. goş berjekler Pena. Siz alşyryş edip bilýäňiz-ä, o. Agam diňle. Ýekeje mun. Alo. Alo. 10 sany, 10 sany meselem Pena. getirip ber-de, 10 sany barmak sanap. Şu biziň döwletde 10 sany zat şu gowy diýip, başga döwletlere seredeňde. sany äkidýär köpeltmeden üç sany Mesele getiripler Seret, 10 sany. bir zat aýtjak-da men, bir zat aýtjak men. Şu on sözüňe-de degýä. Garyp çatman götümi açyp ýatmam diý. Gül ýaly Türkmenistanda. Lýuboý Ýok, ýurt gül ýaly alaga diýip sen. gürleýäň-dä, näme zat Ýatagyňda bolýa gowy, şu gül ýalyň 10 sany içýäniňde primer hemme getiripler zatda sen maňa. gowy. Onda näçe Näme Rossiýada primer gezip görsüň getirýär? ýaşuly? Rossiýada Bir munt Dur indi onda näçe hemmäňiz duruň oglanlar. Men Bir munt ofitsialny hemmäňiz gaýtdym, duruň. men ofitsialny Bir munt. işe, Boldy. raboçi wiza bilen Ofitsialny. gaýtdym Bir men. munt ha. Bolýa ofitsialny Gördüňiz näme dämi? üçin gaýtdyň onda Bir Türkmenistan munt gül ýaly oglanlar bolýan duraýyň bolsa. da, duraýyň da indi bir munt. O gül ýaly, Hemmäňiz. koneçno. Buruň indi. Işe gaýdylmaýar Ine ýa. gördüňiz dämi Amerikan halkam Türkmenistanyň gidip iş ýatdy, Pena Dubaýyň bir munt halkam duraýda gidip agam. iş ýatdy, Şu mikrofon ýakma. Rossiýaňkam gidip iş ýatdy. Haýsy ýurt dursa men Ine Ýakdyň gördüňiz sesini dämi? aýdyber. Ine gördüňiz dämi Türkmenistanyň ullakan problemasy. Götüm açyk çatmam bar boldy. Hiç kim işe edesi gelenok. Ýok, Üç sany adam diňle dört meni, sany adam diňle, götüni mikrofony galan hiç kim ýakma. işe edesi gelenok. Sen aýt, Diňle meni, haýsy ýurtda daşary ýurda gidip işlemeýän adam bar? Hemme ýurt gelip işläp dur. Hemme ýurtda-da bar. Türkmenistanda-da bar, Rossiýa, Hindistan tapawudy ýok. Lýuboý ýurtda-da bar. Işlemeýän Amerika, Amerikaňam gidip işleýär. Dubaý, arabyňkylaram gidip işleýär. Ýalňyşmaýan men, men gören zadym bar. Bolýar gül ýaly otyrsyň sen näme üçin gazanaňok? Saňa saňa berilýär o sorag. Hemme kişiň adyndan gürrüň. Sen näme üçin Men ofisan Dokumentalny gelip A, işläp näme? ýör. Men o ýerde Ýo, ofitsialny sen Türkmenistanda işläňde-de bu gül ýaly a? Ofitsialny. Işledim men gül ýaly işledim. Näme üçin işlämok? Aýlygymy göterýän, Men gaýtyn. saňa-da Türk Näme üçin Türkmenistanda gaýtyn? gaçak He? işleýämok, ofitsialny işledim. Aljan bak. Işlärler Gaçak ofitsialny işlämok men. Türkmenistanda Ýalňyş gül ýaly. Gaýtdyň ow, maşgalaňy ekläbilmän aç bolup gaýtdyň, aýdaýsaýyn boýnuňy alla ow. Näme aç bolup gaýtdym men sen ýaly daşary ýurda gidip baryp kesek atyp duramok men o. Senede 2000 dollar, 3000 dollar wizýatka berip çykdy. Häzir görseň beri. Aga ak gara gara diýip bilýän adam Prosentini däldi. töläbilýäňmi repa onsoň? Prosentini Siz töläbilýäňmi alyp seret gaýdan? şaýda Kartdan alyp gaýdan prosentini. ne Ýeken mekan ýerine Ýöräp Eý bir soraň. Alla Ýeken şükür mekan. edýän ýokarda Bu Hudaý bar sesler bir garşy. manada Alladan başga bergim ýok meň nä Alladan başga bergim ýok meň hiç kimede Diňe Hudaýa jan borjum Onda bar. onda seň pikiriňçe Goý Repa, dur nirde oglan. näme etmeli bolsa men Rossiýada gel habarlaşaryn. Lýuboý bolsa. Repa, onda seň pikiriňçe Türkmenistan ýeke-täk dünýäde hiç hili kemçiligi bolmadyk Ýeke-täk. ýurt da onda. Dünýäde ýeke-täk Hiç hili ýurtsun. kemçiligi ýok. Aýdyn men. Sen Hiç hili sen kemçiligem ýok, sen aýbam özüň ýok. dur. Sen özüň sen özüň sen özüň birinji aýda sen o sen senden ne Eý bolýa men lişni zat diýmäýinleý. Ha bolýa men düşündim. Yo, Sag Pena, indi Pena sen ulsuň öýdýän indi menden. bütün Agam bütün sen dünýä ak ylalaşýar gara gara diýip bilen bileňok ýeke-täk öýdýän. Türkmenistan kemçiligi Ylalaşmaýyn men bolmadyk ýurt. Türkmenistan gül ýaly diýen Türkmenistan gül ýaly lýuboý ýurduň raýda Nuranly nä gezip gören ýeriň Ýeke-täk özüň gaçak kemçiliksiz gezip ýurt gördüň da. gaçak özüň Näme gaçak näme gezip üçin? gördüň a hiç ýere çykybileňak sen Näme diýip dursuň-aý? Ýok Hudaýa şükür gezip ýörün men Ýewropada bir ýerde duramok a saňa subut etmek borjumam däl. Nirdedigiň belli däl ho nirdedigiň Sena belli däl. ýaşuly. E gel. Sena ýaşuly. Gel meň ýanyma Frankfurta gel men seni Nuryň ýanyna aýlaman alyp gideýin. Saçyňa Menem ak Ýewropada girendir ýöne. Menem Ýewropada öz ýurdumda rahat ýaşaýan menem Ýewropada. Näme diýeýin? Hiç kim goşanok maňa. Bolýar. Saçyňa ak girip, Aşakdaky Rimli näme oglana Birinji sorag klasdan bereýinmi? kellesi dişlänok kelleň. Ana, iň soňky sorag, jogap şo saňa. Hakyky Bor dogry Sena aýtdyň sag sen. bolsun köp köp hemme soraglaryňa jogaplaryňa. Sag bol agam. Prosta Hemmäň bozduk Sag bol agam. Aýdyn Bagtly eý ýaşa oglanlar bize bolsun. oglanlar lýuboý Ýyl bolsun bagtly diňle ýaşa. meni bolýa çykarma öçürmändir Çykaryp. diňle meni bir agyz Sesini aýtjakda kapadyp men başga şu gulak taýda gören adam. kim näme nemesi bolsa men Rossiýada liçkama gelsin Ejeňi siken jemiňiziň ejeňiziň Meni amyna başymyza siken ýapalym o efir. Meniň ýanaýyp durar sen. Ýa men barjak. Şol diýeniňi edip bilýäňmi men barjak häzir. Bolýa adresiňi aýdaý agam nirdedigini aýdaý sen. Gel gel ejeň gel Bolýa ejeň gel Bolýa ejeň sen soýgundan düşdüň-dä bir. Çatmaňda Gel götüň ejeň açda ýat sen bar ýöre. Çatmada götüň açda Karoçi ýat. oglanlar bir munt. Çatmaňda bagtly ýaşa Pena agam. Şu gördüňiz Çatmaňda dämi götüň açda Türkmenistanyň ýat. %80 prosenti şol garry adamlar şol. Hemme zat Garry biz ýaly adamlar ýaşlaň meýni elinde. ýuwupdyr muň. Bilýäňmi hemme zat biz ýaly ýaşlaň elinde. Biz hereket etmesek bizem şeýtrik gidýäs. Garrylar şolar ýaly pikir edýär bilýäňmi? Wot sebäbi bilýäňmi Kiçijik bu çatmam hiç atyp ponýatda göçüm bar. ýesler entägem. Ýok, gep Daşoguzda-da Özüni däl. erkegem Aşakdan diýýär, ýazýarlar-da oňa o. biri aýal Gep bolup hiç ýerde baran däl. biri bar aýal bolup. Gep şu garrylar hal halam donski bagyşlaň sögündim ýöne soýuzyň zadyndan çykyp bilmändir dagy. Soýuzyň ponýatasynda gezip ýör entägem. Aýalyňam aýalyňam wagtynda bagryny ýakandyr ol adam. Aýalam şony taşlap gaçandyr-da. Bilen täze gelenlere sorag bersinler. Hawa. Aý maskara edaýdyňaý ullakan adam bolup bara özüňä bir utandyryp gitdiň welin Ýok men oň ýaşlygyň ýanyna öňünde barjak men ynha-da. men maňa problema däl-le şu nemesi bolsun-da barjak men oň ýanyna. Ýok-aý Ýok barmada näme üçin zadam ol meň etmedi ejem düşnükli sikendi-de aý. dogry dälmi efirde? Atwiçat etmeli däl-dä dogry dälmi sözde? Men kameramy aljak barjak. Nä ruska ruska Bilmeýän obşina ol. daýanýamy? Kime daýanýan bolsa şoňa daýansyn. Moskwa ullakan ýer däl-le ýol. Barsaň barsaň häzir ol pişekli oturan bir ýaşuly Bolsun näme bolanda näme sen kim bolanda sen sözüňe jogap bermeli däl. Aýakda Rus durup kapşyny ýöne o mündürýän ýaşuly mündürýän goýsun ýerine. Eý bir bir şarpyk kakyba ölüp gidýä welin degmesene ýaşasyn ýaşan. Olam Bir sen aýagy boýnuňa göre alarýaň. girip duran näme düşündirjek oňa. Hawa, действительно ýöne hiçimiz pikirlenmedik-eý o ýaňky men işläp ýörün diýdi o ýaşyna gelibem. O pensiýa çykmaly dälmi o ýaşda? Men şu waprosy berjekdim-de Nur aga bara. Eý sen sen Işläp ýörün diýdi. pensiýada ýatmaly adamlar diýjek Aslyjyklaryny gujaklap ýatmaly o seň ýaly adamlar ýöne. Men aýtdym-a açlygyma gaýtdym diýsene diýdim men. Bolýar gep düşündirip bolmaýar. Oba täze gelenler Rim, Italiýa gepläber seňem sesiň açyk öýtýän. E, gitdi indi o şeýe gepläýjekdim pena bara nirden sen diýip soraýjakdym ondan. Mana aşakda ýazyp dur, ýokary alaýdylar lutçy. Nirden o? Nirden ka o? Ha, Moskwa diýdiler. Ýok be, men şuna dogry. Ýazmaň nirdendigi, obşim. Olara kelle agyrtmaň o seret men bir zat Ýok, ýa, Oglanlar şey, serediň. Naprimer, şoňa bara bir soňky çykan Lexus berjekde. E, gidip Aşgabada girip bilýärmika? Girip bir Aşgabadyň aleýasynda zadynda aýlanasy gelýärmika? Bir baryp bir Türkmenistana barsaň Aşgabadyň aýlanasy gelýär-de lýuboý halk. Hä sen Nuram häzir Mardan-da bilýän men. Mardan, Murgapdanmy, Arykdanmy, Baýramalydanmy bilemok-da. Wekildenmi. Eline bir Lexus berseň Aşgabady aleýasyny aýlanasy geler, tunel, buz ýaly tunellerinden geçesi geler. Ýa, Ýaňky Barsa Ýaňky çörek aýlanyp pulunam bilýärmika eline Barsa çörek pulunam aldyryp gaýdýar ugratmagam ony. Eline soňky çykan Lexus berseň lýuboý Eý. adam häzir naprimer başga sen türkmen bolup başga lýuboý ýurduň paýtagtynda aýlanyp bilýäň dogrymy? Eliňe maşyn berseler, lýuboý ýurduň Hawa. paýtagtyna giribilýäň. Hawa. Hawa. Näme üçin öz welaýatlar paýtagtyna giribilenok? Diňle agam, Rossiýada Belarussiýaň maşyny aýlanyp dur, Belarussiýada Rossiýaň maşyny aýlanyp dur. Hiç kim Mesele. saklanok. Hiç kim saklanok, polisiýa şony jekgyra diýenok maşyny, dogry dälmi? Ýurduň daşynda gezip dur, hersi bir ýurt şolaň. Eý, az wagtdan bara biziň Aşgabada-da wiza dogratmaly bolýar adamlar. Men size aýdaýyn şony. Men düşünemok şu Aşgabatda näme üýtgeşik zat bar-a? Her kim gezesi gelýär-dä indi welaýat bolup her kim dem dynç alasy Nä, gelýär ýöne. näme bar şo taýyk? E men Türkmenistanda bara ýaşadym, ýaşlygymy geçirdim. Men Daşoguza bardym. Eliňize saglyk. Erkek ýaly aýdaýyn, ara şolar ýaly myhmansöýer adam-ow bular-laý. Eý, ýörite öýlerini guranda bar-a, otdelny bir sany myhman komnat edýärler. Hiç ýerde-de ýog-ow şolar ýaly myhmansöýüjilik-laý, bilýäňmi? Eý, bir bar-a, Hakyky. manty bişirip berdiler, fitçi bişirip berdiler, bar-a, şo taýda iýip otyrkaň gulagyňy kes, hiç kim hiç zat bilmeýär. W tom çisle žem Lebabyňkylar. Şolar ýaly myhmansöýer adam-ow, bar-a. Ýogsam şolar bar-a, kärende diýip bar-a, şolara daýhan diýip göwnem ýetenok, ýöne, eý, toýa gitdik, Nur agandan-da göreş oglanlar Çöp ýaly oglan o horja oglanlar göreş göreşe nebet berenler-de. Eý bir şeýle bir fintler görkezdiler eý malades eý prosto bara telpek goýdum oglanlara malades sözüm ýok. Şolar ýaly men ine liçny şol Aşgabat näme tik tok açýan Aşgabat şo bir sanak şaýoly hem o çetden hem o çetden tik tok çekýärler. A başga ýeri ýokmy Aşgabadyň o çeker ýaly o. Şo bir belli belli ýerde çekýäňiz o bilýäňmi? Gider ýaly ýerem-ä ýok o taýda o. Hawa. Aý men düşünýän Ýa üç aý Daşoguza ýaly. gitseň, 361-e gitseň, Hakyky. Lebaba gitseň, Köýtendaga gitseň, Balkana zada gitseň, dag görseň. Bilýäňmi, çöl görseň, Marazada, Guşkanada gidip pis diýseň, hä, onda başga gürrüň. Menem oba beş, bäş welaýatda-da işledim men. Bäş welaýatda işledim. Daşoguz, Balkan, Ahal, Mary, Lebap. Hemmesinde-de işledim. Ýöne Aşgabatdaky ýaly kösenemok hiç ýerde. Açyk-açyk aýtýan men şuny. Aşgabada olaň derdi halk gelmesin, aýaga galaýmasyn diýen howp bilen Aşgabada ograniçeniýe edýärler. Gorkýar sebäbi ştoby her welaýatdan adam gelse galmagal turmagy mümkin. Hä düşündim başga ýerde vpn işlänok eken agam şoň üçin her kim Aşgabada barar eken. Ýok, Aşgabatda da näme, işlänok. näme, näme sebäpden başga başga welaýatyň nomerini görseler, näme sebäpden oňa neme oňa negra sereden ýaly seredýärler. Başga welaýatyň nomerini görseler, Agam başga seret welaýat gaý Rim gaýlar. Welikiý Rim saňa bir zat aýdaýyn agam taryhda nähili bolýar öňki bolşy ýaly Gökdepäni edişi ýaly bunam şeýdýärler seret taryhda bolaýjak zat şol Gökdepe otdelny ýaşady, tekeler, ahallylar otdelny ýaşady, iň soňunda-da orslar geldi, hiç kimem gelmedi şoň kömegine. Şeýtdiribem ýekän-meýekan analnyý seks etdiler bize bilýäňmi? Ors Ýok, imperiýasy. e, Boljak o zadam Du şol. Hä ýene biri çozaýsa hiç kimem barmaýar. Hany gör, gany Dubaýa bir günüňizi görüň diýip bilýäňmi? Sen Dubaýa bar, Istam Hawa, tagam Amer öýkeletdiler, Amer azal etdiler. Amerika bar, saňa eliň eliňe nomer berýärler-de, bar paýtagtda gez diýýär, nirde gezseň şonda gez diýýär. Ýöne Aşgabatda näme üçin başga welaýatyň nomerini görseler, başga bir pes Duşman adama ýaly, sereden ýaly seredýär. Afganistan gelen ýaly edip öjüň elinde do kalaşnik, AKM çykýarlar öň. Özem bara. Seret, öň bardy şu şu zatlar, on ýaly däldi, öň girip bilýärkäk, soň nädip öňüni aldylar bilýäňizmi? Ine, Aziýada eden kişi boldy, aý hormatly Arkadagymyz Aziýada ýaman üns berýär. Şo geçenden soň ýatýar bu zatlar diýip öwrenişdirdiler. Ýadyňyza salyň şo eşidensiňiz şofýor bolup. Aý Aziýada bar şo Aziýada geçenden soň açylýar zat diýip. Aziýada döwri Aziýada başlamaka gysyp başladylar. Hawa. We men şonda-da aýt şu zat diýdim. Şu stoýanka şu zatlar diýdim ýöne Aziýada üçin edilenok uje köre mälim diýdim şu zatlaryň dowamy ba we soňam salanok diýdim şonda bir taksist bilen Mardan gelýärkäk şonuň ýaly gürrüň bolduda şonda aýtdym men şu diýdim dowam edip gidýär şu diýdim şuny ýörite diýdim dowam etdirmek üçin bahana şu wagt bular siziň öňüňize goýýarlar diýdim aý ýoklaý Aziýada geçensoň açarlaý zat diýdi ýaňky seret Türkmen Nury jogap ber da ýuwaş-ýuwaşdan men sor sor bir sorag berdim biriň jogap berip bilýäňmi? Men çykjak onsoň. Hä bir mut hä soragyňa-da geler sagam hä bir mut. Şu zatlary şo wagt men aýtdym ýuwaş-ýuwaş hany bir eksperiment geçýärler-ä gurbakgany ilki suwuň içine salýarlar aşagyny ýakýarlar gyzdyrýarlar ýuwaş-ýuwaşdan gyzýar şo içi gurbakga diýýär şony bilenok diýýär belli bir wagtdan soň duýýar ony diýýär eýýäm onda bökmäne güýç galanok diýýär. Haçanda gurbakgany alagadan gyzgyn suwuň içine oklaýaň welin srazu böküp çykýandyr. O wagt çünki güýji bar. Görýäňmi ine bu politikada şeýdip biziň halkymyzyň içine ornaşdyrýarlar. Biziň suwumyzy ýuwaşlyk bilen gyzdyrýarlar watandaşlar. Ýuwaşlyk bilen. Şuňa garşylyk görkezilmese iň soňunda biziň şu gyzgyn suwuň içinde galan gurbakga ýaly bökmäne güýjümizem galmaýar. Şoň üçin biz uýgunlaşmalam däl. Nädip şoňa türkmen bilýäň-ä bir gadagançylyk çykýar welin derrew uýgunlaşmaň usulyny tapýar. Şoňa nädip derrew uýgunlaşmaly? Bilýäňmi, uýgunlaşmaly däl naborot. Biz Garşy her bir çykmaly. zatda garşy çykmaly, birikmeli. Her bir zatda. O düşnükli-ä köre mälimdi. Ana ýuwaş-ýuwaş hemme zady şeýdip etmedilermi? Benzinem şeýdip galdyrdylar. Aý ilki talon beren boldular. Mugt berýäs diýip. Soňam talonam ýatyryp goýberdiler. Olam şeýdip öwrenişdirdiler. Hakyky. Hawa. Şuňa meňzeş eksperiment bizde kän geçdiler we biz üns beriň köplenç dollar galanda-da näme üçin täze ýylyň yz ýany galdyrdylar. Ýadyňyza salyň 2 manat 80-den 3 manat 50-ä täze ýylyň birinji ýanwar güni eşitmediňizmi şony dollar galypdyr diýip. Bankda. Çünki adamlar iýip-içip, keýp edip, hawa, dynç alyp ýören wagty edilýär. Salgytlar köplenç awgust, sentýabr aýlarynda edilýär. Näme üçin? Çünki dynç alyp geldi, şu wagt maňa wagty diýýär. Adamlaryň stresde wagty degenoklar. Bizem şonuň üçin. Häzir stresde halk ine şu wagt zaprawkalarda bir giden nobatlar zat bar. Derrew şoňa uýgunlaşmaly däl. Häzir uýgunlaşsaňyz men size aýdaýyn, aý benziniň gytlygy we 2 sagat garaşmalylyga uje 10 ýyl bäri bolup duran zat diýip adamlar şoňa-da uýgunlaşýar. Uýgunlaşmaň adamlar. Her bir zada uýgunlaşyp otursaňyz bular siziň başyňyzy diňe kösäk gezerler. Hakyky. Galanynam özüňiz karar alyň ýaly. Nury aga men bir Ýurtdan zat diýjek diňleýänler bolýan şuny aýdýar. bagyşla beni sesiňi kes sesiňi kesýän beni. Ertir çykyp täze bir karar çykarsalar her maşgala bir sany çörek diýip. Şonda halk bolup kabul ederlermikä diýýän ýa. Aý indi bir giden zada uýgunlaşan halk-da bulary uýgunlaşdyrdylar welin bar-a şondanam aňsadyragam bulara näme beden eýýäm o wirusa garşy uýgunlaşan beden-dä biz, bilýäňmi? Häzir edil şu Türkmenistanyň kararlaryny alagady Germaniýa ýaly beýleki bir ýurtlaryň nemesinde etjek bolup görsünler, göni ýykan-ýumran edýärler. Näme üçin bizde bolup dur? Çünki biziň eýýäm bedenimiz oňa uýgunlaşylan, ýagny o wirusa garşy. Rim. Olarda-da o wirusy salyp Bir minut Nura. Rim. Agam sen diýdiň-ä näme üçin daşary welaýatlardan maşynlar girenok. Hemmäniň belanyň köri ak maşyndan aşydy agam. Sebäbi häzir Aşgabady Ýok, ak gram maşyna gramotny öwürmäne güýji otwet bar. gram gram gramotny jogap bersene. Wot imенно men saňa aýdyp Ak maşyny diňe Aşgabat nomerlary öwürmäne güýji bar, güýji ýetýär prezidentiň bilýäňmi? Ýöne hemme welaýatdan üýtgeşik maşynlar gelip olaram kraska etdirjek bolsaň bunt Tamam galýar. sen Şonuň ony üçin boş ýapdylar. Ony koý Men şoňa zada men jogap bereýin-de o bir işiň o işiň goý sen sen naprimer akja maşynyň bar akja götüň aşagyna 25 Lexus berjek men. Sen Aşgabada girseň hökman uly dostiženiýa da seň üçin Aşgabadyň ortasyna girmek oňa muňa pul bermek diýmek da sen näme üçin saňa şeýle sen naprimer Nura berdim men Akja götüniň aşagyna 25 Lexus berdim ýa Camry berdim. Gitdi Aşgabada. Näme üçin uly dostiženiýa bolmaly şo başga welaýatdan içine girmek? Hä, men ony men näme üçin girip bilenok diýip. Aý, ony bilmedim aý, mara. Dogry, madem 3 ýylda Akja. 3 ýyldan bäri Ýok, uly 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 däl. uly dostiženiýa däl ol biziň üçin. Ol biziň meniň üçin-ä uly dostiženiýa däl ol. Maňa naprimer gerek däl, liçno Aşgabada gitjek niýetim ýok, maňa gerek däl. Akja Lexusym Şonuň bolýan üçin bolsa men öz öz uly ýerimde ýaşaryn. biz ony uly Sen dostiženiýa bolansoň agzamzok. Biz ony adalatsyzlyk bolany üçin agzaýas. Ýok, şony Liçno diýjek Deňlik bolýan bolmany üçin agzaýas. Hawa, sen liçno isleýän dälsiň, iş Tamerlan, bilen sen barýan isleýän adam dälsiň, bolsa, ol naprimer. isleýän däldir. Ýöne halk öz paýtagtynda arkaýyn ýaşap bilmese, nirä gitsin? Özbegistanyň paýtagtyna gitsin, Awganystanyň paýtagtyna gidip ýaşasyn o. Nirä aýlansyn bu? Adamlar otpuskada, otpuskada gitsin sen Awaza arkaýyn demini dynjyny alyp, aýdyp deňize girsin o. Sen Hiç kim islenok Mary üstüne. Maryň nomeryny dakyp Taşkentde gezibilýäň. Ýöne Aşgabatda diýýän näme üçin pogonyny seni saklaýar? Näme üçin girdiň diýip. Şoňa şo soraga jogap gözleýän men. Şo soraga men jogap beren onda men saňa. Daşyndan welaýatdan adam gelse galmagal bolýa ortada düşünýäňmi Lebap Lebapdan barmagy mümkin Marydan barmagy mümkin Aşgabadyň içinde bir mesele döremesin diýä düşünýäňmi Hökümete garşy hökümete şu garşy wagt bir rejime garşy bir welaýatlarda aýak galmasyn ýigrenç diýä bar. şonuň üçin Da tamam da şumat ýöne adam Hökümete ýok garşy Marydan ýigrenç zatdan. köpräk. Dur Aşgabadyň Başga içinde ýurtlar şumat gorkanok. Lebaplar Olar ýokmy? üçin şondan gorkýar olar. Başga ýurtlar gorkanok näme üçin? Başga ýurtda Ýa bular başgaça bar şu ogurlyk Türkmenistan etdiler, bilen asla gitdiler, bir Başga jenaýat ýurtda etdiler. başga ýurtda bar taşşakly demirden adamlar ýaşaýar olar hiç kimden gorkanok. Gel diýýär gelen myhmandyr diýýär gelen döwletdir diýýär. Ýöne näme üçindir biziň Aşgabada girmäne gorkdurýar gorkýarlar salmana gorkýarlar. Ýönekeý bir kärendeçi oglanlardan gorkýarlar. Sebäbi olar göreşi bilýärler, progibzini bilýärler dagy olar bilýärmi? Boýnuň üstüne zyňyp bilýärler. Şoň üçin şoň üçinem biz bular ýaly gorkakdanam gorkmaly däl. Bizi bular ýaly gorkakdan gorkmaly däl naborot biz adamlar. Onda Ýagny gaty gorkakdan gorkak bu gorkmak hökümet. bolýar. Hmm. Gorkakdanam gorkýar hawa ana şoňa gelýär şo. Sözüň manysy karoçe gutarýar-da şo taýda. Hawa. Şoň üçinem men adamlara şu efirleri açyp o Gurbanguly teti diýilýär haw tetiden gorkýaňyz-aý oň özi bir teti gorkmalyň-da hawa ýekelikde gorkmaga hakymyz bar ýöne agzybirlikde biz başarýas tagam gorkup otyr ol diýip biz Gork halka şony düşündirýäs. gorkmaýan bolsa Rossiýadan özüne 5 gektar ýer almazdyly. Oo, gaç gaçmagyň uje taýynlygyny özem görüp ugrapdyr-a. Ol taýynlyk ol. Gaçanda nirä gaçjagy olam. Nura Ekstrem ýene bir zat ýagdaýda. ýene bir zada men haýran galýanlaý. Men Ýewropada ýaşaýan, meniň adam hukuklarym Türkmenistandan ýokary goralýada. Özem sen bäriniň o raýaty däl, Ony watandaş däl, diýseňä men pasportyň ikinji bulaňky däl. ikinji planda. Ikinji plan adam men. Ýöne öz Ötdüren özüň ýurdumda çekme ýokary ho. gorýarlar Seniň meni. hukugyň Türkmenistandan ýokarda goralýar hawa. Şo barada näme düşünýäň sen agam? Türkmenistan goranok. Wah. Ýani şol ýani sen ola seň seň hukugyň eken şu Ýewropadaky haýwanlaryň hukuklaram daže gaty beýikde ýani Türkmenistandaky adamlaryň hukugyndan şu taýdaky haýwanlaryň hukugam beýikde. Ine meniň ýaşaýan Gollandiýamda ördek kän, ördekler korolyň gorag astynda diýilýär-de. Eý, adamlaryň arasynda gezip ýörler, diki ördekler hemmesi. Aýtmagyň Arkaýyn. şu taýda Hiç kim kepder, degenok. kepderilerem aýagyň yşagynda gezip dur. E bizä Türkmenistanda soýup iýýärdik-ä olara. Açlykdan diýsek pul ýok zat ýokdur. Aç-da aç, Türkmenistanda aç. bolsa daýy dawno gyryp gyryp bar. Kepder ördek galmaýar Türkmenistanda. Baryny tutup soýup iýýärler adamlar nämesin o. Kepderler Hakykat. Türkmenistanda Ýani duzaga gynandyryjy gelenok ýeri aýno. Biz diko ýöne hakyky gynandyryjy türkmenler bar ýeri gatam görmäň welin ýaman köp kişi diko men daşary ýurtda geldim işläp işläp eşek ýaly işläp işläp bir sany simýorkajyk alýarlar bilýäňmi ýa 99 alýarlar Eý ony bara köçede basyp basyp sürýärler o bara sesim gelýärmi? Gelýär gelýär. Agam seret gynandyryjy ýeri näme diýsene gynandyryjy ýeri şu Türkmenistandaky raýatlaryň hukugy şu taýdaky bir haýwanyň hukugyny hukuçada ýok ana şo gynandyryjy ýeri ýurdumyzyň gelen derejesi we adamlaryň ýagny şu ýewropadaky dünýä inen bir täze ördejik has köp hukuk bilen gelýär-dä, çem biziň raýatlarymyzdan, ýurduň içindäki. Ana, adamlar öldürilýär, ana, Muhammetnur aga öldürildi. Adam-da, adam öldürildi, hiç kim jeza çäresi Ýok, agam, görülmedi. şumat internet ösdi, sag bolsun We saňa şoňa meňzeş talyba. başga wakalar. Diňle, şumat internet ösdi, sag bolsun saňa talyba. Hemme zat zapis edilip dur şumat bilýäňmi? Indi olaň öldürmäne duhy çatmaýar. Kim şol şumat öýleki oglan menä tanamogam ýogsam şonlaý. Suddan goýberilmeýän. Şonam öldürmeýärler. Öldüräýseler näme boljagyny bilip dur bular bilýäňmi? Murat Bärde Şemow. ýurt Hawa, ýurt daşyndaky oglanlaram zaýbal boldy, ýöne Belarussiýaňkylar, Belarussiýaňka uje startda oglanlar, taýynly oglanlar diýýän. Talyp häli gelip gitdi oglanlar watandaşlar. Talyp häli gelip oturyp gitdi. Bu bu efirine uje näçe sagat boldy-aý? Al, bilemok, 5 sagada boldy. Hawa, onuň karoçe indi hiç kim öldürmäne göti çatmaýar Türkmenistanyň. Bilýäňmi? Hökümediň. Sebäbi hemme zat zapis edilipdi, hemme zat uje dokumentarny et. Öň habarymyz ýokdy, dogry. Sen-ä şumat alty aýdan bäri tanap otyryn. Öň habarymyz ýokdy. Şumat adamam agzy birleşip başlady, milletem köpelişip başlady. Arada braçka jaň edýän. Näme edip ýörsüňiz-ow diýdim-ow men-ow. Talpa bolup gezip ýörler, bir maşynyň içinde nädip sygypdyrlar bäş-alty sany oglan bolup bilýäňmi? Näme edip ýörsüňiz? Aý benzinem mana barýas diýýär. Näme üçin ýeke özüň gidibileňok diýsem, a dogan siken mentlaryndan her zada garaşybermeli-ä, gaýylar diýýär, Bäş-alty kişi bolup durýaňam diýýär maşynyň içinde. Gaýylar hiç zat diýmän goýberýär diýýär. Görýäňmi taktika türkmenleň, ýaşlaň. Aý bile. Şolar ýaly. Özüňizem tanyşlaryňyz, jigileňiz, doganlaryňyz bar bolsa, owadan hemmesini çöplesin, maşyna münsin, teležkanam daksyn, oňa-da adam mündirsin, gezsin. Talpa bolup gezýäň-ä, ne ment diýýär, saňa hiç kim hiç zat diýilmeýär. Diňe talpa bolup gezmeli ekeni. Ýöne Özlerem şeýdip, menem şeýdip em edýärler-ä. Bir zat bolanlygynda talpa bolup çozýarlar-a üstüne, onuň äkidibem talpa bolup urýarlar, podwala salyp. Bizem özleri ýaly bolmaly şonda. Hawa. Şu prosto dost-ýarlaryň zatlaryň bilen hiç zadam uruşmana-da gitme, hiç zadam etme. Toýdan gelşiň ýaly üç-dört sanak bolup geziň. Boldy. Biri bir zat diýen mana o Lebapda biri wideo çekipdir. Ana şu gaýyny işden çykardylar-a. Öz pogonyny özi ýyrtyp, bilet, sen men, a wideo alyp dur eken, habaram ýok oň özi. Gördüňiz-ä hemmäňiz şo wideony. A şo Hawa. wideo bolmadyk bolmasa şo patsanyň gara ýa elindäki maşyny alýardylar gorkuzyp, ýa-da özüni konkretno heläk edýärdiler. Şonuň üçin talpa bolup geziň. Diri şaýat bolsun. Gorkmaň-ow, diri şaýat bolsun, boldy. Olam sen ýaly adam ho, üýtgeşik zady ýok. Bir bir obada bir bir zat diýip geläýsin doganlyk bilýäňmi? Üýşüp çykyň hemmäňiz. Näme boldaý diýip, bu hökman uruşmak gygyşmakda näme boldaý, näme boldaý? Şöwrüp gelip arasynda sorag berýäňiz, a edil şolar ýaly sorag beriň. Näme etdi ol? Näme bular ýaly zat bolanok gygyryşyp, näme? Şoýdýan welin her kim gorkýar, olaňam jany ikidä, kim bolanda näme? Hawa. Eý, braçkaň kellesiniň işleşine seret. Gö, üns berdiňmi braçkaň kellesiniň işleşine? Näme edýän diýýär, alty sany ok bolup gidip barýarlar, o jokgaýyp otyrlar maşynyň içinde. Kiçijik maşyn-da ýogsam o. Nirä benzin almana? Näme üçin? A näme bir adam bolup gidip, aý gaýlar saklasa diýýär, ýeke özüň bolsa yrsarýarlar. Bäş-alty kişi bolup, salowmaleýkim diýip düşýäň weli elin salamlaşanda-da elini gysýarlar eken bilýäňmi, prikol. Şol ýaş oglanlar prikol tipe men güýçli diýmek eken. Elini gysyp salamlaşýarlar eken bilýäňmi, onsoň gaý hiç zat diýmän goýberýär eken. Aý bile. Nähili ýagdaýa gelipdir-ow. Äý näme etsin patyşalar şolar ýa etmeli bolýada bilýäňmi ýaş oglan da olar üýtgeşik puly ýok olaram nä men düşünýän olaram gyzyň yzynda birazrak bir trenirowkada gezip ýören oglanlar olaňam ýaşasy gelýär bilýäňmi. Ýok bolmanam bara Gurbanguly baryp prikazlary halka ornaşdyranok-a şolaň şo polisiýasy edýä-de polisiýa Ýagny biz terbiýelemeli bolýas onsoň. Hawa, ýa men men gitsem senem senem ölersiň ýaly etmeli bolýar dagy. Hawa, Türkmenistanyňkylar size-de degişli. Ine, Türkmenistandan girip oturan bolsa sizem öz dogan-garyndaşlaryňyza aýdyň. Bir ýere gidýärmi bir öýläk-beýläk işi barmy? Alyň hemme oglanlary ýanyna. Bileleşiň polisiýanyň ýanyndan geçiň, ha saklaýarsyň-a. Saklanda-da hemmäňizem düşüp, salam beriň hany şo gaýa, saňa zat diýilýärmi onsoň? E şu Aşgabatda ýaşaýanlar, diňleýänler bar bolsa şu Orazgeldi Meredow diýip bir komitetiň işgäri bar eken. Gaty zalym adam özem. Biziň aktiwistleri tutup zat edip ýören. Gaýrat ediň bir şoňa şonuňam bir elini gysyp alyňsana gowja. Bir gabatlaşsaňyz. Dört-bäş sany oglan gitsin-de bir maşynda. Ýaňky ýaly talpa bolup gitmeseň, eliňe on manat, 20 manat alyp salamlaşmaly bolýar daglar bilen. Wo, ana, gördüň dämi? Owa, owa, hakyky. Pikretnide. Elini gysmaýaňda eline 10 manat, 5 manat bermeli bolýar. Hakyky. Şonuň üçin Ýaman hemme göz dostlar bar. bilen normalny aýdymjyk diňleýän. Eline berýäň-ä, resk ýok edýär, jübüsine-de salanok. Kim bilýär, göz bagşy bular gaýlar. Owa, nireni dykýan bolsa dykýarlar, tapyp bileňok şu 5-10 manadyňy berýäň, ýitýär göni ortada. Jany iki bolsa geläýsin diýýäň onsoň. Hawa. Olaňam-a jany bir döwür. Şonuň üçin gara oglanlar şolar ýaly ýagdaý. Ýani bilip dur hemme ýer däl. Polisiýalaryň hem hemmesi olar ýaly adam däl. Olaryň içinde diňe çörek üçin maşgalasyny üçin ekläp ýörenler bar. Normal adamlaram bar şoň içinde. Meňem öz tanaýanlarym öz gullukdaşlarymdan bar. Bizem bizar şundan diýýär bilýäňmi ýöne näme etjek diýýär nirä gideýin diýýär. Üýtgeşik alýan zadymyzam ýok diýýär gara. Alanyňam ýarysyny yzyna berýärler olar bilýäňmi oňa berýärler Olar. çäre diýdi oňa diýdi baýdak diýdi ýene gör Ol diýdi. Hawa olar ýakasy daşary gaýyşlary ýurda-da etmeli-laý çykaranok. ony ýakasy gaýyşlary Döwlediň bar esasy. döwlediň syryny bilýär diýip daşary ýurda-da çykaranok olary. Wah o çykmasa hiç-la ýok arada gepleşdik bir ýaňy bir ýyl boldy welin. Brat diýýär men çykmadym hiç diýýär o brat meň üçin diýýär sestruham çykylenok diýýär o. Ýedi ýedi nämäňi alýarlar ekenden hä üç arkamy näme? Ýedi arkaňy ýedi arkaňy alýarlar. Aý karoç şolar ýaly zat. Hawa bular bar a o watandaşlar seret şu esasanam ýakasy gaýyşlylar bar bilýäňmi ýagny prezidendem ýa içeri işler ministrem oňa bar kanundan çykyp artykmaç hereket edip halky gorkuzyp şeýdip et diýenok olara bulaň içinde özleri edip ýörenler bar Hemem daşyndanam gorkuzyp 5 manat alaryn diýip. Ana şolara çäre görmeli esasanam ýakasy gaýtdylar. Hawa. Nura menem biraz pikir edýän şu gaýlarda Kanundan çykyp et diýen o. Hawa, gaýlarda ýol berýärmikä diýen biziň hökümet şular ýaly zat etmäne. Sen näme diýýäň şu barada? Menem şuny ýaly düşünýän. Ýa ýol berse berýändir. Kanundan çykan ýerinde sizem sylap durmaň diýýän-dä. Kanundan çykan ýerinde sizem ondan beter bolmaly bolýaňyz. Çünki kanundan çykdy ýany. No. Çykmasyn kanundan. Näme çagyryp, jaň edip, getirip ýa gorkuzyp kim aý olar? Bolýa bir gezek etdi dämi şony? Bellik alyp goýuň danym, soň şoň yzyna düşüň. Mol Mary tarap oňarýar şony, daş edýär Mary tarap. Eger kanundan çyksa, yzyny goýanok, Maryň halkynyň şo tarapyna GPS gowy bolýar görýär. yzyna. Goýanok. Hmm, goýanok şol ogul, şol adamyny, köýüne Hawa. düşýär şoň. 10 Polisiýaň million, men indi liçni men etdim şony, liçni men etdim şony. Babahan Razakow diýip bir haramzada meni ol neme Farap posta çilim ştraf eden ol gitdi. Eý men şoňa bara 20 manat ýok 50 manat haky balaý şoň. Men şoňa million ýarym çykardym. 2 million çykardym täzeden ýene arza beremden soň Lebaba gelip gitmeli boldum. 2 million çykardym ýöne ýani şo puluň 10 essesini çykardym ýöne men şony goýmadym ahyry soňam işden kowdular şony. Maryň şoň ýaly häsiýeti bar şo mal malades şo Mary şo tarapdan. Ýani Lebap, Balkan, Aşgabat sizem şeýdiň. Lebapda-da bar. Gördüňiz-ä bir zatda sizi azar berdi dämi? Boldy şony bellige alyňda şoň köýüne düşüň bara. Köýüne Iň düşüň gowy şoň. ýeri bar agam Seret Nur aga iň gowy ýeri göwnüme ýaran ýeri şu Daşozuň ol näme ýaman nejis bir bandit ýeri bar-a näme diýip boldum saz manýak näme diýilýär-aý şoňa fitçiň gowy ýeri. Gubadag. Gubadag hä hä şo taýyny ýaman gowy gördüm aý bar agam o taý nähili bilýäňmi polisiýadanam lişni adam ýok Başgalardanam lişni adam ýok. Hemme öz obanyň adamlary, hemme öz özünikilerini işe salypdyrlar. Nädip edipdirler bilemok, ýöne şuny şeýdipdirler. Şol oba sagat ýaly Guwadar işleýän däl ýok. o Ilarly o. Ýa ýylanlymy bilemok karoçe bara. Men o patsandym o döwürler. Hemme bankyň işgärlerine çenli öz adamlary. Şu öz obanyň adamlary, lişni adam ýok. Ýa Gaý, gaýdan başlamaly how, gaýdan, gaýdan başlasaň bar ýa, Aşgabada giren ýerde sen gaýlaň ýanynda bir sagat durup gör näçe manat pul gazanýar. Gaýlary wideo düşürip şu Nurana efire goýup otursyn, moment düzelýär how, ädim ädim başlamaly hemme zady. Ony içindäkilerdenem gerekdi agam ony olar ugratmasa olar çekmese biz Näçe manat pul gazanýar. Her her maşyndan wela maldan gelen her maşyndan 100 manat, 200 manatdan pul alyp otyrlar. Ýo, sen Maryň taksistlerine, dalneboýşik taksistlerine pul berjek 200 dollar, bir wideo ugratsaň 200 dollar pul berjek diýip motiwasiýa ber, moment gaýylar düzelýär. Gaýyň Aý agam polisiýaň şolar etmeli bar işi. islese düzelmän geçsin-aý agam indi şolar şundan soňlaý. Agyrsyny çydasa olaram müň ýaşasyn. Ýöne ertirki gün halk aýaga galaýsa bar-a, şu bellik edip goýan adamlaryndan başlaýar men saňa aýdaýyn adamlar. Öýüni bilýär, zadyny bilýär, göni öýüne bararlar bar-a. Otlarlar öýüni onuň. Pikir etmesin, pikir etmesin bar-a, men şu günki gün kösärin änim soňam galar şo diýip. Adamlar bar-a bellik alyp goýýar soň onuň bararlar iru-giç öýüne. Ýok-la ýok, No, siz käbir käbir prokurorlar daýyn bar-a, Hudaý saklasyn, tutuş maşgalany dagatdylar-ow. Dagatdylar-ow. Hem pul taýdan, hem birini türmä ugratdy, biri özüni asdy bolýar, biri näme bolýar. Nura, obada bir prokuror bar, Lebabyň prokuroram boldy wagtynda. Karoçi, adyny aýdyp durmaýyn, ýöne Paçka diýýärler, lakamy Paçka şoň. Diňe paçka alýar. 10 müň dollar bermeli şoňa işiň düzeltdirjek bolsaň, paçka bermeli. Bolmasa Sähel sähel zadam bolsa, başynam uly zadam galdyranok bolsa bolmasa. paçkadan baş. Hawa. Nemäň ýaňky Parahorlar barada, ýeneler barada men bir wakany aýdyp bereýin, şo hojalyk dagatdylar diýýän-ä käbir polisiýalar zatlar. Ýöne meň obamda bir waka boldy, karoç. Öňem men gürrüň berdim, ýöne eşitmedigiňiz bardyr. Meň iki jaý beýlämde ýaşaýar. Paçan oglan ýöne prawasyny alýar. Täze alýar. Kakly diýip bir meniň Awtobusymyňam şofýory bolan Baýly diýip öz şofýorymyň ogly. Bu karoçem täze Lexus alýar, üç ýüzlükmi nämelikmi sedanlardan RX dälde. Onsoň yes. Bularam ýöne dowernosti ýok. Prawasy bar ýöne bir ýeten ýetmeýän zat dowernosti ýok. Baýramaly bir garyndaşlary bar muňa gideli geleli diýip gelýärkäler Baýramaly post hemme kişä meşhur post saklaýar. Bulam duranok. Aý, dowernostim ýok diýip, patsan ýaňy sürüp başlan, özem öwrenjiräk, ýöne prawasy bar. Muny yzyndan kowalaýar ýaňky polisiýa. Bulam iki Baýramaly ýoluň orta arasynda bilýäňizmi, lezwi ýalak demir neme bar-a. Bu ýaňky, ýalňyşmasam, 99 Avalon bilen yzyndan kowalaýar da, nim öňüne geçip tormoz basýarmy, bulam aljyrap, ýaňky. Gapdal ýaňky ortadaky demire girýär. Demir ortadan yzky gapydan girýär, yzyndaky oturanyň aýagyny kesýär. Garaz içi doly gyz maşgala. Özünden başga ýanynda aýal dogany bar, yzynda aýal doganynyň çagalary bar. Şo taýda iki adam, üç adam, iki gyz-a öldi men toçno bilýän. Öňünde öňünde oturan ejesi bar. Garaz öňüne basýar, tormoz basýar, şo taýda awariýa bolýar. Şo polisiýa basylmadam hiç zadam etmedi. Olara kowalamak Şo bolanok polisiýa agam öz ulagynda. pul berdi. Şo taýda towalanýar maşyn seret şo demir yzky gapysyndan girip lezwi ýalak kesip yzyndakylar öl el aýak daže köçede ýatyr diýýär. Şon şonda Gaçyp gidýär indi bu ýaňky gaý awariýa bolandan soň. Soň onuň kimdiginem bilýärler, arza baryny etdiler, baş prokuratura ýazdylar, oňa ýazdylar, muňa ýaz. Şo hojalykdan kakasy aga soň şo wakany eşidip ýüregi agyryly bolup derrew dünýäni terk etdi. O ogly özi türmä gitdi. Gyz dogany Öldi şo taýda. Ana maşgala dagady şeýdip. Bir sag galan ejesi galdy şo taýda. Iki bir gyzy, onuň öz aýal doganynyň gyzy, olaň çagalary bar, 19 ýaşyndaky olar öldi. Ine, hökümediň edip ýören zatlary we şolara-da çäre Bir maşgalany dagatdy diýsene. Ara aldylar. O, o Gaýyny sagdylar ýöne. Gowy edip sagypdyrlar. Pul baryny gazanan ogurlyk ogurlap alany. Soňam ony alypdyrlar-da bir ýerik uçastkowy edip belläpdirler. Gaýdan alyp. Bir maşgala dagady Boldy. ýok boldy diýseň agam. Maşgalany çökertdiler Nur aga bu daglatdylar. wagt A şon ýaly edip dagan maşgalalar gaty kän. Bir munt oglanlar aşakdan şu ýazyp otyr-da asuda asmanymyz bar. Eý, O zaýbala aşağı siz ýaly okamasaň, aşağı okamasaň olar meýni ýok olaryň meýni bar Ýok, ýok. näme üçin gorkýaňyz? Olara ýazdyrýarlar, ýazdyrýarlar olara. Eý, asuda asman diýýär. Aşakdan biri ýazypdyr-da, 2 million adam aç gezip ýörse uruşdan tapawudy näme oň diýýär. Şo taýda-da şonça adam ölýär, şo taýda-da şonça. Eý, men nämeden gorkýaňyz-aý şoňa? Hä, asuda asman diýip, nä Türkmenistana pretenziýa berip durun biri? Eý, Ýa başga Türkmenistany uruş yglan etdilermi? Nähili başga size? taryp eder ýaly zat ýok-da, näme etsin Diňe asuda dostum? asman diýip bilýärler, başga hiç zat diýip bilenoklar. Ýok, Asuda bolýa-da başga näme bar? asuda Diňe asman. asman bar Türkmenistanda. E bizem-ä görüp dursaň şu ara bile özüň götüňi gysyp bile hiç kime daýbanç etmeseň hiç bir ýurdam saňa çozmaýar-ow. Hä Ukrainaň urşunam görüp durus zadam görüp dur. E Ukrainaň urşy diýseňem-ä şo taýdan bir topar adamlar bile Lexus Mexus münüp oglanlar bar-a. Internet Nädip arkaýyn bilemedim şoňa ýöräp ýazany. girip bilýän. Ýok men aýtjak bolýan zadym. Şolaň interneti Türkmenistankydan Hawa. gowy. Ukraina. Şo taýda işläp oglanda pul ugradyp dur-ow. Men diýjek bolýan zadym, men diýjek bolýan nä asuda asman nä näme näme Türkmenistan nä urşam. O uruş çykaranda-da maňa dogan masgara bolduňyz-ow. O patsanlar gidip o ne owgan granisada-da bä razborka bolanda o a owganlar üstüme çozup gelip dur diýä bolýum ýok atmaň diýä. Atmaň diýýär. Ahyr soň bir sanak ýybanuty bir sanak neme maýor bar eken dogan atyň özüni jogap berjek diýip şo döwürler şöýtdirip owganlary yza serpikdirenler bilýäňmi? Hiç kim ölmän. Hiç türkmenden hiç kim ölenok. Öý näme özüňiz uruşdan gorkýaňyz asuda asman. Öý olar hem gorkak bolmaň-ow hökümet. Nämeden gorkýaňyz-ow? Ýa Türkmenistanyň paçanlaryna ynanaňyzokmy? Men diýen hiç men diýen bilen geroý oglanlar bar-ow. Wolýa berseň dogan kim başga ýurdan meliňi alyp gelýär olar bar-a. Awganystana arkaýyn gelip biziň gawun garpyz sezonymyzda gelip arkaýyn biziň gawun garpyzyny alyp gitýärler o. Esgerleri at diýýäň ýok atyp bilemok diýýär. Näme üçin diýýäň? Okumyz ýaragymyz sanagyl diýýär. Ejeň münýä masgaraçylyk barmy ol o. Onda näme üçin berýärler ka ony sanalgy edip ýöne sa ýüzüne Nura seredip Näme üçin? Ah. Şo tarapda ok berýärler o galan serhetlerde okam berenoklar boş magazin ile gidip gelýärler-de. Onuň esgeriň öldür da onsoň garşyňdaky ýaragy bar bolsa esgeriň öldür da onsoň. Öldürdi Näme etsin? Türkmenistanyň Öl öldürdem de. Türkmenistanyň armiýasy 80 prosendi hojalyk işi bilen zanimasiýa edýär. Ol gullukmy gulluk diýilenok o taýda hiç hili. Pagta ýygdyrýar. Garpyz çöpledýär, naprimer, kartoşka çöpleýär. W obşem, hazaýstwnyý işler bilen zanimats etdirýär diýjek bolýan iki ýyllap. Ok diýdi, alga diýdi, onýa zat Ýok, belki parahatçylykly, parahatçylyklam çözüp bolýandyr-a şony diplomatlar derrew daşary işler ministrlikleri jaňlaşyp zat edip, kontrol edip çözüp bolýan zady. Orta ýolda ölen biziň esgerimiz bolup galmaly däldir-a. Ýok, biziň esgerler ölmedi o, ama ony olar ýaly zat bolanok. Biziň esgerler iki sanysy öldi. Olam o täze ýaragy berildi, Taurusmy näme o Izraýylyň ýaragy. Düşüni bilen özüni atdylar olar bilýäňmi? E, düşüni bilmän o bilýeşi neden zat däl o birem 3-4 aý soň öldi ol meni tanýanlarymdan bilýäňmi? O o owgan gelip ol Ýok, başga bir waka Ýok, boldy. başga bir waka boldy. O dogry aýtýar Nury aga, dogry Olar aýtýar. olar ýaly duhy ýok. Başga bir waka boldy. Owgan boldy Öldi näme? esgerler. Owgan boldy näme? Olar näme jany kimi? Gelsin erkek bolýan bolsa owgan boldy näme? Men Nury owgan aga. çeknemok, maňa wola bersinler men özüm bilýän näme etmesini. Gidip Bolýa aňa berenoklar iki sany bro, welaýatyna atma maslahat diýýärler. bermeli Näme olaryň etjek? Bolýa berenoklar, atma diýýär. O seni atsa-da sen atma diýýär. Gorkak sebäbi hökümet gorkýar. Eý sen brat, sen özüň urşup beren oglan, sen günde trenirovka gidip öň, sen güýjüň, öz güýjüňi bilýänsiň a. Lýuboý trenirovka Bilýän. gidip beren oglan Bilýän. bilýär. Özüniň güýjüni bilýär, özüniň nämä çäklidigini bilýär. Hökümet bilenok, adamlaryna dowerýat edesi gelenok, edip bilenok, gorkýar. Bilýäňmi muny? Uruşda käbir oglanlar görä el titräp durandyr birhilek. Ýogsam güýji baram bolsa, duhy ýok. Urşup gören oglan däl. Bilenok näme etmelisini bilenok bilýäňmi? Biziň hökümedem şol. Ondan soň bolsa Asuda asman, asuda asman. Ejeň siken çärä gatnap bilenler bar-a. Asuda Sögünme asman. dos, sögünme Ýok, dos. janym men ýa bilýäňmi? Şondan bile mert oglanlar-a Polşa gitdik arada oglanlar bilen. Paçanlaryň trenirowkasyna gitdik. Eý malades-eý bar-a paçanlar Türkmen oglanlar gidip Polşada ýer alyp böler-ow. Ýer, çempionat alyp böler. Agzymy açdym-ow, malades. Neujeli Türkmenistan öz şular ýaly men diýen oglanlaryna, men diýen ýigitlerine güwenesi gelenok. Şolara ynanasy gelenok. Indi seret bir zat aýdaýyn Nur aga. Ýo, seret Marat, urşada, urşada güwenýän diýip girmeli däl, o tarapam-a, ýagny göni men halkyma güwenýän diýip göni girip ýörmeli däl, başarsaň sebitde parahatçylygy gorap saklajak bolmaly, ýöne Garşy tarapam bilmeli ştoby degseň bizem degip biljekdigimizi bilmeli ki men parahatçylygy saklajak diýip o tarapdan olar atyp öldürip gitse bu tarapdan bular atyp dursa bular şeýdip dursa onuň biziňem abraýly boldugymyz bolanokdaraý düşünýäňmi biz öz abraýymyzam goramalyda häzir Diplomatik öňä Taliban bardy ýöne indi Olar näme hökümet bolup otyrlar. Häzir ony ýaly mesele çykýandyram öýdemok welin. Hawa ýöne gapdalynda öz esgerleri dostlary ölüp ýatyr. Ýöne aty bilenok gorkup dur. Ýok men agşam bu oklara aružalara jogap bermeli diýip aty bilenok gorkup dur. Näme diýjek şuňa soň. Aý görgüli bara esgerleňem nemesi ýok gadyry ýok daraw bizde. Görüp durslaýyn ha. Esgerleň gadyry bolmaý o ofiserleň ofiserleň öýüni Öýüni elinden alýarlar. Onuň Hawa. esgerde nädip gadyr bolsun-aý, Näme? ofiserinde gadyr ýok. Düşünenoklar. Biziň ýurdumyzy goraýan şu esgerler, ofiserler, woýenni. Ýöne ýurdumyzda iň gadyry ýok adamlaram şol esgerler, woýenniler, Hawa. ofiserler. Eý, maňa bir dört sany adam ber, ýanyma-da bir sany neme normalja ýarag ber, men özümem gorap berýän şol ýurdy-laý. Eý, masgaraçylyk-ow, bilýäňmi? Maşynyň sen, mysal üçin, öýüň bar ýa maşynyň bar, bilýäňmi, şo taý çüýrük, şony oňurtmaň ýerine şikaplýowka çalyp, üstüne kraska çalan ýalyk, aňyrdandaky çüýrügi görenoklar, bilýäňmi? Men özüm esger wagtym, blät, esger wagtym süýji-köke paýladylar. Olam, o, nowga düşün süýji-köke paýlady. Adam başyna bir sanjak süýji, bir sanam, ol-a süýjem bar-a, dişiň bilen dişiň döwläýmeli süýji olar-laý. Onam arka gözüm bilen görüpdi ony. Arka tarapda ofiserler ogurlap pakete salyp bilen götür öýüne ugratdylar bilýäňmi? Eý esgeriň haky bolýar men düşünýän esgem esger haramdyr dogry men o zatlara düşünýän ýöne olam esger. Men esger diýene manyda 25 ýaşap bir göz ýetimi plus minus deň bolanda ha onda etseň bor diýjek. Ýöne 18 ýaş patsan 18 ýaş patsan uje men şony gördüm ha menem düşünýän ha ertesi gün menem ogurlamaly eken diýip düşünýän bilýäňmi? Ine çüýrük ýerinide. Çüýrük zada kän. Sanasaň sanabermeli, nämäni elleseň eliňe gelip dur şu wagt ýurtda. Aý kök Nämäni kök elleseň. çüýrükde näme etjek Nury aga. Ýokardakylar çüýrükde oturan, çüýredip Hawa, otyr. ol diplomatik ýagdaýda çözüp Miwe bolýar aljak diýdiler Nury zadyň aga. ýok köke çüýrük bolsa miwe aljak zadyň ýok. Hawa men Hak prosta etdim. ýene bagyşlaň özümden primer berjekdä. Maňa 100 150 manat palçka berýärler her aý siz bilýänsiňizle ony. Şo 100 150 manat men kola içjek bolýan, çilim çekjek bolýan, öz yhtyýajymy gitirjek bolýan da. Ýöne sowduranoklar. Şo puly berýärler. Gün setire goýýarlar şo pula sabun, şampun, srok geçip giden dogan zat bagyşlaň srok geçip giden zatlary aldyrýarlar. Gün şo Çemen taýda sodurýarlar şampun. puly. Gün şo taýda puly sodurýarlar. Hiç kile eliňe gelenok. Bu jübüňden alyp bu jübüňe goýýaň da. O barada näme diýjek? Özüm Yo biz ýaşan bizi zadyma bu işi düşünýän. wagt ony Normal zat etdirilmediler. bolsa Bize bolýaram-ow, kelläňe şampun çalaňda kelläňde köpürjiklän-ow, ýag çalan Köpürjiklän ýaly. o ejeň bar saçyňam düşýär o ejeň saçyň sym ýaly bolup gitýär o toguran ýaly dümdük Çemen bolup şampun durýar o Başyňy ejeň. ursaňam Head Shoulders ýene bel belukus şampun ýöne içi başga zat şo. Eý size Head Shoulders bor bize çemenden çykan adam ulanmadyk. Çemen gowy şondan-ow. Çemen gowy, çemen gaty gowy, ýöne ýitirirler-de çemeni. Bizde men size bir zat aýdaýyn oglanlar kombadymyz bardy ady familiýasy ýadyma düşenok. Eý zwaniýasam bar-a podpolkownik o iki sany goçak ullakan ýyldyzy bar bilýäňmi. Özem kombat welin edil ol Artyk Jallyýew bar-a Artyk Jallyýew kinodaky. Telewizorda eme gara maňlaý hindi gyzlar oýnaýar. Düşündim abi. Edil şoňa meňzäp dur ýüzem zadam. Eý ol adamyny bara. Gör şu podpolkownik zwaniýada welin bara. Hany käwagt şo jogapkär bolýardy zat bolýardy bilemok agşam nobatçy bolýarmy ýa gün nemede. Ýoldaş podpolkownik çupa gidip geleýin-de diýýän ol bolýa bar git diýýän. Pylan zat getir ýöne diýýärdi. Oňa-da getirip berýärdik, özümizem alýardyk. Görgüli şu biziň arkamyz bilen onuň bir gün şu çupokda gabat gelip otyrkak gawun alypdyk. Tomus ýadyma düşýär. Gawun alyp, gawun oturyp iýdik welin men aýtýan, Nisimem agyrýar-aý bulara diýýän-de, özlerem podpolkownik zwaniýada. Özüm bolsam namys etjeg-ow esgeriň alyp beren zadyny iýmäne-laý. Özüm namys etjeg-ow. E şu özüm 2009-da 27 ýaşymda pikir edýän zatlam şu. Men aýdýan, eý, şu zwaniýada bolup, şu ofiser bolup, esgeriň elinden bir zat iýmäne namys etjek. Utanjam ýok köpüsinde. Hany biz-ä bu işi özümizi hödür-kerem etýäs. Biz ony nemede däl-de, ýöne ol beýleki radowoý esgerler bar, orta bilimli, iki ýyl olaň olaňkyny alyp iýýärler. Olara düşünse bolýar. Hany olaň aýlygy pesdir, zatdyr, zastawy edip alýarlar welin ýöne. Wsýo-taki men ofiser bolup namys ederdim o. Şo güne galdym-aý men diýip. Ynanmaýaň-ow şu ofiserler esgerlerden zarýadnik soraýarlar, ýene etýärler-ow. Utanjak ol-ow esgerden zarýadnik soraýar telefona. Ýok esgere kola aldyrýarlar, işlekli somsa zakaz Hawa. etdirýärler esgerlere-ow. Wah, näme diýýäň jan dogan. Aý ýöne biz gidişýärdik-aý öz ofiserlerimiz bilen-ä gönümel. Gidişýärdik bir gezek şon ýaly bir leýtenant alypdy bir ofiseriň neme esgeriň yzyndan gelen baklajan salatmy bir zada gelipdi şonam iýip zäherlendi şo şolam şondan soň näçe wagtlap nemede ýatdy sançasda. Onsoň şoňa soň soradym näme boldy şol ofisere diýip tanyş gullukdaşlaryň üstünden welin neme gullukdaşam däl bir obadaş bardy şol çasda işleýän şondan soradym gabatlaşamda welin aýdan zady gaty utanjo watandaşlar diýen zady näme boldy şol ofisere diýdim welin e şony diýdi gaty erbet Otrawleniýe boldy, şo otrawit etdi. Zaýalanan baklajanyň içine goýlan salady iýdi welin, gaty erbet horlandy. Şony diýdi, Aşgabada äkitmeli boldy diýdi, bejermäne diýdi, Tejenden. Aşgabada äkitmek üçin hem wertolýot gerek boldy welin diýdi, Goranmak ministrligi bir sany wertolýodam beribilmedi o öz esgeri üçin diýdi, o ofiser üçin. Wertolýot bilen äkitmeli şol ýola-da bolanok, çaýkanak çökenoga-da bolanok eken şon ýaly balnoýlaram bar-a bilýäňizmi? Häzir Tejenden Aşgabada çenli on ýalak oňat ýol ýokdy-da şu wagtky ýaly. Şonda wertolýot sorapdyr diwiziýa welin bermändir-de goranmak rugsat. Nury aga sözüň agzyňda Özem biziňkide. şol ofiser Gaty ökde sportsmen, ylgamakda birinji gelýän, bir şeýle bir figurasy adam özüne seredýän oglandy daraý, düşünýäň? Ana, çöp bolup soň näme bolup gitdi bilemok ýany. Watan Watan üçin Watan üçin janyny berdi ýöne Watanyň bir sany wertolýot bermedi ha. Hakyky. Ýok, bir wertolýoda-da geçmedi hawa. Bir jan, bir jan, bir wertolýoda geçenok da eje. Akoşkany Olam vertolyot bilen alyp alyp gitmelilaý. Alyp alyp gitmeli ol soň medisinskiý neme de aldylar vertolyot. Bizara şoňa hyzmat edip ýörende eşdemzok telewideniýede zatda. Men indi senden eşidip otyryn medisinskiý vertolyot bar diýip Türkmenistanda. Aldylar aldylar Gurbanguly öňünde duran bolup bir gezek watanda görkezdilerlaý. Skor pomoş ýalak wertolýot. Ýörite şu hassa neme etmek üçin eýläk beýläk. Aý agam Durdurdaý dogan Ýok diýýäň skoralar bir işleýänmi o maşynlar şony sorasana. Garažda durdurlar wertolýot bar içinde. Hä men size täzelik Ýokardan aýdaýynmy? sorag bermesene maşyndan sorag bersene wertolýot aýyrsana diýýär. Täzelik ene ertir Gurbangulyň doglan gününe bagyşlanyp Täze awtobuslar, täze tehnikalar görkezýärler. Halkymyza sowgat eden kişi bolup, ana bar edýän zady. Saklaýarlar garažda. Ertir doglan gününe çykarýarlar, soň ýene garažda saklaýarlar. Garažda çüýräp gaýdyp aýlanyp urýarlar, ondan ulanyp başlaýarlar. Aşgabadyň ulanyp ulanyp zaýalanan tehnikalaryny welaýatlara berýärler. Me siz ulanyň muny diýýärler. Hakyky. Eý görgüli obadaky o Aşgabatdan bir awtobuslar gelýär-ä o. Şo ýaşyl awtobus diýýär, ýene diýýär. Şolar gelende obadakylar begenýär, uzyn awtobus geldi indi sygýar o adamlar diýip, öň pazikde gatnap ýörenler. Adam pahyrlar näme etsin olara. Men meniňem gynalýan ýerim bar ýene bir taý Nur aga. Birleşmiş Milletlere daklady diýýärler-de biziňkiler. Iň pes aýly işgärimiziň alýan aýlygy 600 dollar diýip, waýenler 2000, 2500 dollar alýar diýip iň azy. Oňa näme diýýäň sen? Nur aga. Aý on Näme ýediden, diýdiň on täzeden ýedi aýt. ýarymdan alsaň alýaň. Biziň Uzyn oňa Birleşmiş orta Milletler dollar. Guramasyna degişli bizde. Şolara Hawa. daklady, şolara daklat berýärler biziňkiler. Biziň iň az işgärlerimiziň iň az alýan aýlygy 600 dollar diýip, iň az alýan aýlygy 600 dollar diýýär, waýenlerem Hawa, 2000, 2,5 bankyň müň dollar, bankyň kursy 2000, bilen 2000, hasaplasa. 2,5 müň dollar arasynda aýlyk alýar waýenlerem diýip daklat Hiç berýärler. waýenler çykyň siz zabastowka ediň onda. Siz oýnap Waýenler otyrlar şu taýdan oturýar öz aýlygyna şu wagt. Waýenler siz oýnap otyrlar habaryňyz bolsun. Hakykatdanam alýamy kak diýýändir-aý şu wagt aga Türkmenistandakylar az aýlygyny Nury. barmyş. Ony bar-a Nury. bankyň kursyndan hasaplap şu aldamak üçin bankyň kursuny pes saklap otyrda. Häzir ony goýberse erkin bazar söwda gatnaşygyna geçägeden dollary 20 manatdanmy 15-denmi Nury. bankdan goýberip şoňa görä etse onda göt açylýar-a. Alo. Hä. Alo. Aýdyň aýdyň. Aýdyber, aýdyber. Hä. Nury, me, me, meň bir pikirim bar da, siz o temadan o tema böküp otyrsyňyz da, Awganystan diýdi, Polşa diýdi, waýen diýdi, o zatlar dogry hemmesi. Ýöne bir, bir toçkany kliwat ediberseň, Deşilýärmikä diýende dogry dälmi? O dýateller deşýär-ä bilýäňmi, gaty agaç bolsa-da. Hawa, hawa. Ne, näme näme sebäpden ne Aşgabada halk girip bilenok. Bolmasa şu Aşgabadyň serhetini gorap gaýdan Biz dogrymy Aşgabadyň Hawa, her serhedini welaýatdan goradyk. bar. Hawa, köçelerini soldatlar başga welaýatyň soldatlary köçelerini süpürip ýör. Näme sebäpden soňra o köçelerini süpürip serhedini goransoň ýene öýüne gaýdansoň yzyna giribilenok, işläbilenok. Prosta bar boş ber o maşynda girmesini. Prosta işlemene girseňem daway göter göter şu taýdan diýerler, dogrymy? Hawa. O şo temany dal Eşe sorag dal bar ha. dal bit ediberseň diýende ahyr soň adamlara ýeňillik döre döre döredersiň diýip pikir edýän. Ýöne o temadan Aham şu o sorag o bar ha, tema şu soragy. döküp otursaň. Şu sorag bar ha. Watandaşlarymyzyň özlerem berdiler. Eý men şu ýurt üçin gulluk etdim diýip şo saklan gaýyň işgärine. Gäwüs bolsa saklanda şo taýda adamlaň özlerem diýdi, Eý, men şu ýurt üçin gulluk etdim-eý diýdi. Onda men näme üçin gulluk etdim, meni salmajak bolsaňyz, ulagym bilen salmajak bolsaňyz diýdiler. Aý, biz bilemzak, aý, ýokardan gelen buýruk. Mana. Ýokardan gelýär buýruklar. Şony ýowaş, Ey, men ýuwaş, bir ýuwaş pikir rişat ýüzünde bar. etmelimka diýen-de, men Seret, am, şu oturyp hemme zat, başga nä, hemme zat temalary ýokardan. gepleşeniň peýdasy ýokmyka diýen. Başga Diňle tema, am. başga o temalaram dogry tema, men ýalňyş diýemok. Ýöne içki tem, içki temadan daşyna çykmaly dälmika diýen. Ýok, gep onda däl. Seret, men prosta diýjek bolýan zadym, e şu ýokardan gelen buýruk. Men liçno özüm bir gezek sorasym gelýär-de şolardan. Sen haýsy buýruk bilýäňmi? E, может, o özünden bilip aýdyp oturandyr, biziň türkmene munan oturandyr. Может, olar ýalňyşdyr o ýokardan gelen. Может, olara buýrugam ýokdur o ara. Buýruk ýok, buýruk ýok. Onda buýruk ýok. Götünden tapýarlar olar buýrugyny. Onda buýruk ýok. E, salmaly däl diýende işletmeli däl diýen buýruk ýok. Hiç ýerde de ýok onda buýruk. Ýöne adamlar biraz türkmen bolansoň türkmen na. Nurişka diýär, türkmen türkmen na diýär. Türk türk türkmen bolansoň, e, borlaý sen çydasaň, goňşym çydasa menem çydaryn diýär. Eý ýöne men saňa aýdaýyn am. Lüboý Türkmenistanyň daşyna çykan adam, men özümem görüp görün, ýanyndaky oglanlaram bar. Lüboý adam ýurt daşynda işläp ýördüm, zat bolsun, ýöne sen ony şo ýüregi gyýylýar-da bilýän Türkmenistandaky bolup oturan zatlara. Adamlar şöyle işini taşlap. Selam aleýkum. Aleýkum salam. Işini taşlap şöyle gelenok her kim o. Hmm. Men ne ony şu soragy berdim adamlara. Tuma bir minut. Anna salam brat. Aleyküm selam. Bir minut oglanlara ony şu soragy berdim. Biz diýdim, eee, nädip şun ýaly bolýasa heme kösenýän olar, ýöne göreşýän has beter göreşýänem biz, daşyndaky halk, ýurduň içindäkileriň hal-ýagdaýyny gowulaşdyrjak bolup. Biz daşary ýurtda ak-garaň tapawudyny gördük. Obşi bular ýaly edibem durmuş gurup bolýan eken, hökümet normalny bolsa, ýurdam normalny edip bolýan eken diýlen düşünje bilen indi şu mysal üçin şu taýda bir owadan gözel ýer görseň, şony dogan-garyndaşlaryňa görkezesiň gelşi ýaly, bizem şu daşary ýurtdaky döwletleriň gowy tarapyny görüp, halkymyza gowulyk isleýäs. Ýagny gowy niýetden gelýär hemme zat. Indi biziň gowy niýetimize şular ýalak elimize pyçak uzadýan haýsy, palta uzadýan haýsy, hawa dönük diýip ýatan haýsy, goşgy düzüp ýatan haýsy. Biz şonda-da ýapyşyp ýatyrys. Diýmek onda watandaşlar biz gowy niýetden hereket edemizde şular ýaly zatlar edýärler, etdirilýär. Çünki wyždany bolan adam saňa ýagşylyk etjek bolup duranda sen pyçak uzatmarsyň-a bolmasa şeýle. A biz goýubam bilýäs, aý bor-aý, biz-ä göreşdik, bolmady, anha ýurduňyz, anha prezidentiňiz. Eý, onam diýip gördük arasynda, şu halk oýansyn diýip, tijensin diýip. Görýäs, ýene ýatyşýarlar. Şoň üçin biziň edýän hereketimize sögýänler, ýenedýänler başga biri bolsa belki goýardy dawno bu zatlary. Ýöne biz eýýäm bu ýolda ýörite edilýändigini bilenimiz üçin goýamzok. Aýdyp bilersiňiz TM bilen Şedewr ikiňiz hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Brat, Moskwadan Esselamu aleýkum ýene bir sapar. Waleýkim salam. Rebýata kömek ediň dara dokumentsiz galdym gaçak ar o dokument düzüp bolanok ar. Rossiýada. Ýokmy tanyş bilşiň? Putin Onuň düzgünlerini bilemzok biz. Näme etmeli gaçak galan bolsa giriş çykyş etmelimi ýa? Putin Girişem ýok ara. Mende girişem ýok ara Moskwa içen pilen düşenýärler o bäri. Pena, pena geldi. Bolsaň, penadan sonra şu aýyp berýär saňa. Hawa. Seret dur bolýar, sen näme nädip bolar? Ýalňyş girdiňmi? Nädip girdiň o taýyk? Aý karoç Belarussiýadan ýöne üç günlük diýip Belarussiýanyň wizasy bilen poýuzda geçip gaýtdym. Giriş ýok, hiç hili geçirip goýberdiler boldy indi. A boldy yzyňa-da şeýdip çykaý Belarussiýa ha. Belarussiýa Ýa gelseler men deport wizam etýärlermi? wizam Boldy eşitýär wizam indi. wizam doldy diýip aýt ne o taýda gorkar ýaly zat ýok. Wizam dolupdyr men men bu 3 aýlykmyka diýip akasy 3 günlük ekeni bilmändir näme etmeli diýip baryn migrasiýa ýa adwokata ýüz tut. Näme diýýär? Bela O taýda üýtgeşik zat ýok, Ýa prosta bela sen jerimesini tölemeli şoň. Ýa ýa näme onda dogan ýüregimi ýaryp elime berýärler izolýatora sokýarlar Belarusça barsaň diýýär yzyňa. Ýok how olar ýaly zat ýok sen nä o taýda hiç zat edeňok sen prosta ýalňyşdyň diýýäň prosta o taýda seni öldürer ýaly hiç kim hiç zat diýmeýär sen diýýäň prosta men şuny üç Ýok. günlük diýip üç aýlyk eken diýýäň boldy. Maňa Sana uje adwokat bar-a diýip brat daşadýar. diňle. Diňläýdä agamjan. Maňa uje 5 ýyl bolýar o gaýdanyma o hiç ýa bolýarmyka o. Aý bilmedim da o situasiýany da. Ýöne şonda-da üýtgeşik zada bolmazmyka diýen men-ä. Ýa sen Şonda-da neme Eýni zagaranyňam bir 4 aý srogy galdy. Äý, şu taýda pasportsyz gezip ýörenem kän-ow dostum. Ýok, ýörite şoňa garaýan adwokatlar bar, adam hukuklaryny garaýan adwokatlar bar. Lýuboý ýurtda-da. Sen şolara ýüz tut, şolar Hany saňa kömek kömek edýändir. ediň darrow nomerlerini berişdiriň darrow Gitjek nädip dawaý bolýaň sen. liçkede ýaşalyň-da men. Takama gitjekmi? Ha? Ha? Takama takama gitjek bolýaň indi. Walaý o bir sag-aman ölmän zatdan çykyp bilsek şu taýdan ejeň ursa zada gidäýmäli diýýän-dä. Ýa sen Belarussiýa A ilçihana ýüz tutsaň näme ilçihana kömek etmez. Belarussiýa gelýäň. Astrahana bar Astrahana. E sen Näme? ilçihana barsaň brat jan häzir sokýarlar sokmaly ýerine hudaý saklasyn. Ýo saňa jerime-de töletýärler. Aý ýüregiňdäkisini diýdä ýöne. Ýo saňa jerime-de Hezil tölet. edýärler. Daway haýsyň bilen ýazyp bolýar liçkada haýsyňyz habar E men nara seret Orsýetde iki sany adwokat bardy meň tanýanlarym. Men sana nomerlerini oklaryn liçkama ýazyp goý. Mende Myrat bar bolsa ýöne. Sakizow. Hawa Ony men hemmäňize şumat sag boluň onda daway men Myrat seň häzir liçkaňy ýazýan häzir. Boldy. Aşakda tanýanlaryňyzam bar bolsa adwokat nomerleriňizi ýazyň şu ýerden nara patsana kömek edeliň. Daway Ýok, hemmäňize taňry bu ýalkasyn. derejesinde çözüljek mesele däl-eý, men-ä dogrymy Ha aýtsam näme uniwersal. maslahat berjegimi bilmedim. Salowmaleýkim. Waleýkim salam. Lan taman ol 77 gitdim-aý şoňa bar-a zat diýäý göni Türkmenistana bilet al wizaň dolsa-da uçuryp goýberer mesele-dä. Hakyky ýöne şony diýjek boldum şu wagt. Bilet alsaň a? Täze Hawa. gelenler hoş Gön geldiňiz. mes mesele däldir gön bilet alaý agam gorkup oturma. Migra bir migrant bolsa-da çykaryp bilse gowy şu Orsýede bar-a ol saklanok hiç ýerde. Bir adam Problema-da bolsa-da ýöne gowy tuda gowy. tuda bratdyň galdyrýa ýöne çykaryp goýberýä problema däldir. O şedewr gürledäsene aşakdan al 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 diýip Nuranyň meýini iýdiň. Hezillikde goý geziber şu taýda ýöne dostum. Oň Ýok gaýdasy, aýdyň o oň türk gaýdasy gelenok Bro o e, bärde e, nä, nädip e, legalny gezmesini ýol ýoluny ýoluny öwrenjek bolup geldi o. E, Yzyna Eý gaýdasy men gelýän nara adam şu barmy? Orsýetde nädip legalny bolmagyň ýoly şo döwürler bardy. Göwreli biri bilen neme edýäň, şoň bilen suda barýaň, şuň içindäkisi meň çagam diýýäň, şonda kömek edýärdiler şo döwürler. Men üç ýylyň mundan öňüni aýdatyn. Ondan soň men ýöne bärik Germaniýa geçdim, bärik garyndaşlarymyň ýanyna, çeçen neme liniýam bilen. Bärde men şu mada şu Germaniýada polny okuwyny zadyny geçip otyrys. Pasportymam berdim, türkmen pasportymam. Göwreli tapaýsam mykamaý gözleşip dur. Hawa, ýöne Ukrainada şo döwürler çeçen bardy. batalýonda bolduňmy? Men ýok, meň kakam neme çeçen. Ol sowet döwri, o sowet döwri bäri kowulanlardan bilýäňmi? Ondan soň şol liniýa bilen obratno Orsýete gitdik. On Ha? Eje, bärde ýöne garnyny gujaklap Basaýçymy? gezmegenem ýok-a, o görünýän ýerde ýok. Düşünmedim soragyňa düşünmedim brat. Göwreli Şamil diýýän. Basaýewiň Adyl Kasaýew kim aý? Şamil, Şamil diýen. Eý Şo sen. daşyňyzdan diňleýän ol göwrelileň ne men Aý şeýdip indi türkmen görgüli şeýdip gün görmeli boldum aý indi. Görmediňmi agam adam agzy bilen diýdi o Kandyrmaýyň posolstwa o gido gaýrat ediň o. Ýok posolstwa barsaň häzir näme edýärler diýip adam agzy bilen aýtdy o näme etsin onsoň gorkup oturandyr-da. Ýo öz razyçylygyň bilen çyksaň hiç zadam edenoklar. Göni ugratýarlar. Ýöne polisiýa milisiýa tutsa seni Onda birazjyk köseýärler ýöne. Ýa oň Ýok, maksady gaýdasy gelenok etjek boldular, ol bara Şu taýda legal etjek oturanlaň bolýar. bi, bi, biriň gaýdasyňyz gelýärmi şu taýda oturanlaň? E, Nura gitmeli, salam aleýkum. talyp çagyryş etdi, men gidesim Belarusýa bir gelýär. gaýtma ýaňky bara taman ol 77 Belarusýa gaýdaýma gön salýandyr izolýatora mesele däldir. Göni Orsýetden şo taýdan çykyp gideniň gowudyr. Ura salowmaleýkim. Waleýkessalam. Oňat name işleýäň sagman. Nemelaý Nur aga neme barada bir aýtsana. Bir halka neme çek ol Türkmenistanyň o türküň maşenniklary indi Türkmenistana geldiler a WRTR diýýä onsoň LNS diýýä. Halkyň puluny alyp piramida maşenniklary şolar barada bir aýdyp goýbersene onsoň köpçülik eşidip ynanmadylar ýa şolara bara. Äý bu wagt maşennik hemme ýerde köpeldi. Indi bu wagt Ýo olar olar ofitsialny özlerini ofis açyp ol LNS diýýä WRTR diýýä şol adam çagyryp puluňy alyp näme alyp şeýdip o tiktokda biderek falşiwe nemelerinem goýýarlar ol wideolaryny. Aý indi meň pikirimçe ony halk bilýändirlaý tanaýandyr. Ýo aý ýo oňa aň aňy pesler oňa ynanýar bilýär-de tak ýöne o gowy adam oňa baranok-da şol hojalygy dagan ýa bir düşünjesi pes adamlar barýar oňa bir onda ýöne gaty olar köpelip Aga soň nememi soň Olar 50 maşenik dollar berýän däl-a 150 dollar dostum edip sen berýän näle diýenlermi? Azim. Olar maşenik däl-a nähili sen dokazat edip bilýäň şolaň Olar maşenikligini. konçuny maşennik. Sen dokazatstwaň barmy şoňa Dokazat ma maşenik diýip. Seret bolýa se Seret. men saňa O aýdaýyn beýleki diňle. sen piramida diýeniň bar-a piramidaň a şolar maşenstwo olar bar-a Şo ofitsialny saňa bir şolaňkam Faberlik piramida. ýaly zat satýar-a saňa olaň Näme satýar maşenstwosy saňa? ýog-a. Näme satýar aýt näme satýar? Şolar Faberlik näme satýar saňa Faberlik? Feberlik däl-a Ed men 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 saňa Feberlik diýemok edil a. şon edil şon ýaly zad-a olaňky. Olar zat satanok saňa olar zat goýýar meselem menä sene me öňä olaň bahasy gymmat diýen soňky alta olaň bahasy bahasy olaň gaýtdy indi seň eliň 2000 manat 3000 manat birinji şolara berýäň ondan soň sen sen hiç zat sataňok sen diňe birine aýtýaň eý plan işe girjekmi oňat iş bar diýýäň olam hawa gyzyklanýar sen sraz oň nomerini ýokardakylara ofisde oturanlara iberýäň olar gepleşýär onsoň olar oňa pul berýär şeýdip onuň sen her her gapdan bir adam çöpleýäň saňa pylança bal münýär onsoň ol ol onsoň beýlekiler çöpleýär saňa pylança bal münýär olara-da münýär şeýdip şeýdip üzülip olar hiç zat satmaýar olar bara olar boş satanogam öndürenogam hiç zat ol feberlik däl o feberlik nire o nire Satmasa şolaň ofis telekeçilerde dämi şolaň ofis telekeçilerde ýok dämi ýok şolaň ofis. ýok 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 E o ýalňyşýaň TikToklarda görýänimiz maý ol kant neme bir seminar adam gutlaşdyryp aýna Hawa şo bilýän ýeri boldy. telekeçilerde dämi şol o telekeçiler birleşmede o Çehowda. Bir gyrgyz şoň ady näme şol olaň esasy nemesi bar a tak ýöne olar ýaly däl. Maşennik olar eleden ol WRTR diýýär. Edil bar-a Aý şolaň dostum Türkmenistanda ofisa ýokdur. Ýöne internetde bardyr Türkmenistanda ofisi ýokdur şolaň. Eý bilemok soňky soň edil soňky bir şu maýda köpelip başladylar şolar Türkmenistana gelip ýene edip Ýok WRTR Türkmenistanda o maşenstwolar bar-a Türkmenistanda ýok internetde bar onam bilip bolýar-a internetdakylar o TikTok kelläň açyp bolsa seredip bu. gör-ä ýok olar tipa-tam Ýok wideo TikTokdakylar. bilýäňmi olar sen açsan TikTokdakylar-a hiç şeýle ynanmaly Azim däl o Türkmenistanyň içindäki bolmasa ynanmaly däl Azim TikTokdakylar. Ow. Şu türkmen diýilýän adam aýdanyňa düşünmän haçanda ýeňsesini alakan ketegi ýaly diýip sokulansoň bilýä otursanaý olara zat düşündirmäň nirde aýtsaňam Ýo sokuljak şollar o sokul. her hersi on ýigrim sany adam çagyrýa welin gözüňe getir her adamdan on sany adam çagyryp hersinden 500 dollardan puluny alsaň onsoň olarda liderim her o bir biriniň nemeleri başlyklary lider ol ol bäş sany adam türk äkidip şeýdip ýa dubaýa äkidip şeýdip aňyrda bir hormat hat Şeýdip illeň gözüni alap, halk sokulyp ýör daro. Häý bu wagt sokan sokana. Bu wagt hezil boldy. Sokana-da polisiýa-da hiç aýdanok. Azim ondan başga alada dälmi senem nä düýşürgäp gördüňmi? Düýşürgäp-de açyk görüp bir topar adam aldanyp ýör şoňa. Aý, aldansa şon ýaly edip gaýdar yzyna näme. Halk bilsin diýýä-de ýöne Azim aýdanyň peýdasy ýok-a hakykatdanam ýaňy kim Men aýtdaý aýtdym men. agzy bişýänçä bir girip sokulyp zat edip çykdy. Oglanlar şul bürgütli suratlarda söz bereliň aşakda hem ýazyp otyr Dede bir aşakdan al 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 diýip bar-a. Indi galasoň Nur gürleň aga o. salowmaleýkim. Waleýkessalam. Her kim seň sesiňi eşdesin gelýär. Aýda bir zatlar. Gowumy agam? Eý gep Hudaýa berme barma. Gepläp ýatyrlar, geplemeseň-ä sögüp başla diýip başladylar aglar. Oba. Nemeleý bir migrasiýa hakda bir tema aýtjakdym men saňa. Aýdyň. Şo bir dos oglan gitdi-da bir nemeden. Russiýadan ýakynda şo bir iki aý boldy 10 000 dollar bilen yzyna gaýdyp gelipdir. Ony näme diýip biljek sen? Göni deport açyp yzyna ugratdylar-da şony. He, deportyny 10 10 000 dollar açdyrdymy? Aý, Türkmenistanda näme näme diýerler şoňa? Berim gökden ýol ýasar diýýärmi? Hawa. Berim gökden ýol ýasaýar bizde. Asmandan hem ýol ýasaýarlar, pul berseň. Hawa, hawa, men haýran galdym-da şoňa. Pul berseň aýaly gyz edip berýärler-ow. Şoň ýaly bespredel bolupdyr Pasport açyp berýärler, familiýaňy üýtgedip berýärler, heý her zat edýärler. Ýok, pul berseň maşyny çykarýarlar seni. Ýöne şu puly tapmaly. O taýynyň Türkmenistanyň hökümetiniň dini imany pul şu wagt. Hemme zady pul. Pula çokunýarlar. Pul görkezýäň, öňde tans etdirýär. Medeniýetli Hemme gedaý. ýeriň şollaý diňe Türkmenistanky dällaý. Türkmenistan 2 2 4 6 esse Türkmenistan ýaly. Hemme ýurt Ýok, şola ýok, edil şurada. Oturyp pikirlenýäň-dä bilýäňmi? Oturyp pikirlenýäň diňe şu ýurtmykan diýeň ýöne Hemme ine şu meň özüm-ä bar-a ýedi ýurtda boldum-da dogrymy aýdaýyn-da. Hemme ýurdam şul-ow agam ýene-de bir oturyp Türkmenistan normalny diýdirýär-ow çynym bilen. Bir ýöne dogry biziňki näme? Biziňki näme agam men bir zat aýdaýyn biziňki prosto seret biziňkide Ekonomika şu wagt zatda biziňkide prosto ine şu dollaryň bir çorny kurs birem bankda ýoklugy şu wagt problema galan hemme ýurdam şolow çynym bilen. Nämesi normalny seň üçin? Galan seret bolýa bir Nämesi normalnydygyny aýdyp bersene sen normalny diýdiňmi? Seret men aýdyp bereýin agam saňa nämesi normalny seret men aýdyp bereýin. Soňuny Seret dur diňle-de diňle men aýdyp berjeg-ä saňa diňle-de. Diňleýän. Men aýdyp bereýin saňa. Dollar şu wagt bankda üç üç elliden dollar duran bolsa-da bilýäňmi? Üç elliden dollar duran bolsa hiç kimem Türkmenistandan gaýtmaýar. Sen gaýtýaňmy häzir? 2000 manat, 3000 manat berip dur dogry dälmi? Bir problema şu taýda, şo problema bar. Başga problemany problema dälmi o? Başga näme problema bar aýdany? Başga men ýaňa irdenden bäri aýdyp otyryn-a, men iki ýyl kakaň serhedini gorap gaýtdym. Men näme üçin işlemäne ýa maşynda girip bilemok? O problema dälmi? Iki ýyllap men Aşgabady gorap Ýöne gaýtdym o da bar, kakasy. o da bar. Ol ol olam bar ýöne o da bar, ol ol ýatdan çykdy. O da bar mesele-de. Ýöne men şu wagt Jenaýatam ýurtdan kän-ä çykmany dostum. aýtýan-da, bilýäňmi, dostum, seret, ýurtdan çykmany aýtýan şu wagt. Problema Ýok, pre- prosto. problema problema ýok diýme-de, problema ýok diýme. Problema e, Tutan agyr ýeriň diý, problemasy. agyr Dogry. diý, agyr problema bar diý. Bolýa, men indi bir zat berjekde, ine, ne indi men Germaniýada ýaşap ýörün. Şu döwlet näçe bir sany millet ýaşaýar şu ýerde. Ýöne şularyň Evet arasynda agam. dawa ýok. Evet Ýewropa ýurdy bilen Aziýa ýurdy hiç haçan deňeme agam. Ýok, bo- Ýewropa ýurdy bolýa, bilen bolýa. Aziýa ýurdy hiç haçan deňeme sen. Yes, bolýa deňejekkä. Näme üçin onda, näme üçin onda any Ýužnyý Koreýa gowy ýaşaýar? Olar ýewropeýler däl-ä. Ýa ýaponlar gowy ýaşaýar. Hytaýlar hem gowy Olar ýaşaýar. aziatlar dälmi? Adalat bardyr-da. Diýjek bolýan. Aý Özbegistanda-da 15 gowy, respublika bar-a Özbegistanda bilýäňmi bilen agam? Şu öňki Türkmenistan 15 işläpdir. respublikany bilýäň. Ha onda şöýdi. Şolaň hemmejigi, Onda onda hemmejigi şöýdi diýen brat. ýaly bir sistema düşünýäň, hemmejigi diýen ýaly bir Ýo, A sistema. a onyňa Özbegistanda onyňa men bolýa bolýa. diýjek. Onyňa söz Haw, berýän hemmejigi bolýa. diýen ýaly bir sistema agam şolar bir zatdan bir hil näme şo öňki galan düşünje diýýäň şo zatdan bir näme Sowetlerden diýeýin galan ugur düşünje. alýar-da Ýo, çeşme şondan zada düşünýär. Özbegistany alal onda bar Aziýa, Aziýany Hawa, mysal ýa, ýöne bu zat bar, ýöne. Özbegistanda YouTube, internet açyk. Bizde şolam ýok. Hawa. Internet VPN-siz girip bolanok hiç zada. Meniň aýan Öz alýan aýlygym VPN-de 2000 agam köp manat. zady özbegiňem VPN-de köp zady. Şu imo diýilýän zady başga hiç ýurt ulananok eken şoňa göz ýetirdim-de. WhatsApp, WhatsApp ulanýar bütin dünýä. Baý ony diýseň WhatsApp, Viber Telegram diýen işläp dur. Viber diýen zadam bar-a köp ýurt ulananok ine şu Orsýet, Belarusda Belarus diýilýär şonýan Viber. ýurtlar ulanýar Viberam. Ýok, ol her Problema ýurduň biz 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 problema öň ýok Line diýmeli ulanýardyk. pro Ony pro diýjek bolsaň. problema ýok diýseň o türkmençilik bolýar. O türkmençilik dem diýmeliler. Özbeklerde Ýok. özbekçilik diýip bir gep bar. Seret O da agam, o da men bir ýalňyş. zat aýdaýyn, seret. Sen Özbekçilik hem özbek aç ýalňyş, ha, özbek türkmençilik aç. hem ýalňyş. Seret dur bir zat aýdaýyn saňa, näme? Özbek aç, özbekde ýokmy? Ýa gazak aç, gazakda ýokmy? Hemme ýurtda ba, prosto agam bärde bara onýan zady. Etmelä gürrüň Nägile däl, diňe şo şolaram, bar şolaram nägile. ekonomika. Ýok, bolýa bir munt Nur Ýok, aga, menden özbek indi bilen şuňa gazak sorag. näme Seret, nägile dämi? bir bir munt. Gazakda ýok diýýäň, özbekde ýok diýýäň. Ýöne özbek, gazak hemmesem şoň üstünden işläp otyr. Özbegem, gazagam. Özbekde problemady bilýäňmi, gaýylar hemmesini aýyrdylar, Gazagystanda-da aýyrdylar, kamera goýdular. Kameranyň ştraflary gymmat diýdiler, adamlar zabastowka etdiler, kameranyňam ştraflaryny aýyrdylar indi, azrak etdiler bilýäňmi. Olar işläp otyr, olar bize seredende dogry, sen diýip oturan dogry, olarda-da bar şo ponýatiýa bilýäňmi, biziňki bile, biziňki ýaly problema olarda-da bar. Ýöne olar şo problemanyň üstünden işläp otyr, bir günde çözülip, şark edilende çözülýän zat däl-ä ol bilýäňmi. Ýöne şolar işläp otyr, şoňa janym Dostum inýär, düşüpdiňmi? seret sen seret-da, seret, özbek bar-a, özbegem bize seredende birazjyk seret, Öň olar bara ekonomika taýdan biz bilen deň derejede düşenak olar bilýäň olar düşdi ekonomika taýdan şu badam düşügli ýöne birazjyk reska üýtgedi zat etdi sebäbi olarda göni bilýäňmi meselem zatdan zada geçenakda patyşalyk ýa prezidentlik o atadan ogla geçenak olarda düşündiňmi ol öldüdän reska başga biri boldy düşünýäňmi Men şony aýtjak bolýan, prosto Ýa-da bara öldürdiler. bärde hemme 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 zatda-da problema. Çynym bilen men bara her zadyň nowestisini görýän da bile özbegiňkinem görýän, özbekde-de bar o aktiwistlerem bar, şunýan zadam etýär. Şolaň ýurdam biziňkä görände gowurak bilýäňmi? Gowy. Gowy ine meselem aýdaýyn. Gowurak däl oglum Biziň gowy o häzir bizden men gowy. diýýän-de şu biziň öz dostlam häzir Özbegistana gidip işläp ýör bilýäňmi? Mugallym oglanlar zatlar Özbegistana gidip işläpdir. Özümize gaz satýas olara benzin satýas Hawa. o tok Hawa satýas bilýäň. onda-da halkymyzam bolar diýşi. Tapawut, men saňa aýtjak Hawa. oturan zadym tapawut, Biziň olar problemanyň üstünden işleýär, biz işlämzok. Biziňkem işjen Işlänok işlenemda biziňki. näme etjeginde agam biziňkem bir häli bir ýaňy bir ýörjen ýörjen bolup barýan ýurtda düşüniňde. Aý özbegem ýaňy ýörjen ýörjen Özbegistanam bolup biz dur. bilen Ýa garaşsyz özbegiň baram. ýaly. Özbek bara bizden aňyrdan gelýär ow agam çynym bilen. Özbegiňki. Eý hemmesem bizden soň gelýär eý şolaň Ýok bara. garaşsyzlygy deň aldyk dämi hemmämiz? Garaşsyzlygy Ýok deň ol aldyk. 91 da Men özbegiň garaşsyzlygyna bilemok özbegiň 91 garaşsyzlygy hemmesi bir barmy aldy. ýokmy. Garaşsyzlygy bar how Özbegistan garaşsyz ýurt a nätdiň lan. Edil ona bilmedim Aşakdan aşakdan biri ýörjen ýörjen diýip Ýok maňlaýy ýere Özbegistan degdi diýer näme? Moskwaň Rossiýaň bir welaýaty däl-ä. Ýa Rossiýa degişli bir ýurt däl-ä. Özbaşdak özüniň prezidenti bar bolsa garaşsyz boldy bu-da. Özüniň Ýok parlamenti bar. problema hemme Özüniň döwletde-de kazyýeti bolýar bar. Nur aga olam Özbekler dogry aýdýar. özbeklerem goýdy dostum kimaý sen özbekler diýä näme diýä özbekler başga ýurda çykyp bilýär deport bolsa diýä özbeklerem goýdy deport indi olaram goýdy. Hawa spokojny gelip Özbeklerem çykyp goýdy. bolýar. Spokojny girip çykyp bolýar. Özbeklerem bir ýerden deport alýaň olaram goýdy şu wagt 2 ýyllyk deport goýdy özbegem çykybilenok indi. Ýok ýok çyk oty ana türkden biri Tot ýeri deport aldy ýene arkaýyn türke gezip geldi ýörler şol oglan. olar. Girip dur olar diňe ştrafy bar diýä şony töleýäň diýä boldy diýä näçe million Ýok näçe seret million indi som. häzir sen bir ýurtdan alyp barýaňa şu wagt täze Ol diňe kanun çykdy Orsýede şolar degişli brat. Ol diňe Orsýede degişli. Men soradym Özbegistan Özbegistanly oglanlar bar biziň trenirowka edip beremizde. Liçny şolardan diňe Orsýede degişli. Ana arada bratogym diýdi Türkiýä gelip gitdi diýdi. Türkden deport alypdyr, pasportsyz zatsyz şo taýda işläpdir. Deport alypdyr, ondan soňam yzyna barypdyr. Ýaňky deportynda türkdäki deportynam töläpdir, aňardaky Özbegistandaky deportynam töläpdir, spokojny yzyna çykyp işläp aýlanyp ýör şumat. Ýöne özbekler näme diýýär bilýäňmi, eý siz nädip ýaşaýaňyzow bular ýaly gadagançylykda diýip soraýarlar öz türkmenlerimize, eý olar ýalam bir ýurt ýokmaý Özbekler diýýärler. gördüňmaý bir oglan kurany ýakypdyrow kuran depeläow toba etdimow agam bara bir Ahyr zaman geldi-laý bunýan zadyň Ol özbek peýdasam däl ol. ýok-la indi ony aljak. Ol Özbek özbek ýewreý ol, diýip göräý ýewreý ol. özbek. Özbek özbek. Samarkandyň Ýewreý ýewreýi däl ol, o özbek Özbegistanyň graždany. Samarkantdan Men saňa 200 prosent Samarkantly garantiýa oglan. berýän men şony bara. Özbegistandan Samarkant şäheriniň ýewreýi ol. Hawa. Dogry dogry. Eý, Polat karoç, sanaýy Hawa. ýewreý Baý şol. bolsun daýy. boş ýeriň-ow Hawa Özbegistan etdim öz ow. ýurdumyz bar-ow, nä Özbegistan başga ha zady Türkmenistan kelläni gürrüň agyrdalyňmy berýär. üýşüp-ow. Özbegistan öz pikirini özi etsin-ow. Äý, Nur aga näme seret diýýäň? daş töwerek daş töwerege-de seretmeli-dä Ýok, goňşulaňa golaňa uniwersal, bilýäňmi? uniwersal ýöne ony diýýäň welin indi bir ýurduň abraýy. Zagran pasportynyň daşary ýurtlara wizasyz gidip bilýän döwletleriniň sany bilenem parallel gidýär. Özbekler paçti ýüzden gowrak döwlet bilen ylalaşyklara gol çekdiler we ýüzden gowrak döwlet bilen arkaýyn bez wiza gidip gelip bilýärler. Mysal üçin, köp Ýewropa döwletleri zatlaram köp gaty köp döwlet Özbegistana bez wiza gelip bilýär. Biz biziň türkmen halkyna seredýäň welin, Seret oňa söz ol ýok. Seret. näme Surinam diýýär, Uganda, onuň Afrika döwletlerinden bir iki sany bar, onuň Gruziýa bar, Singapur bar, bir ýedi-sekiz sany döwlete bez wiza uçup bilýär. Äý, kellä bir Indi pikir geldi. olam onam geçýär, pasport indeksde iň soňky ýerde dur. Onuň beýleki guramalaryň ýyllyk çap edýän beýanatlary bar döwletler barada. Oňa seredýäs, Özbegistan, mysal üçin, 140 näçede, 50 näçede gezýän bolsa, Türkmenistan 180 näçede gezýär. Ýagny, olam biziň abraýymyza zyýanla. Ýa başga döwlet, Merkezi Aziýa döwletleri, Gyrgyzystan zat hasam 70-lerde, 80-lerde gezýär. Bir ortaraga getirsek bolanokmy ony ýa şo iň yzda gezip görmelimi biz? Hawa. Seret am, Nura. Ortaraga Seret. getirip bolýandyr-a şo nemäni. Nura, bolýa, bir minut bir sorag berilýärmi saňa? Ä, indi aşakdaky diňläp oturanlaram 190 adam ma, malades. Indi bärdäki oturan hemmämizem pohodu ýurt daşyndaky adamlar kellämiz işleýän. Daway ertir jaň edeli hökümede. Prýamoý hökümede jaň edeli. Kim bar şol glanlardan Türkmenistanyň içinde? Jaň edeli. Şular ýa wariant goýaly. Ýa-da ýurda girip çykmagyň akkuratny problemasyz bolsun diýeliň. Ýa-da minimalny aýlygy karoçe 500 dollar etsin diýeliň. Şo şeýtirip bolýarmy şolara jaň edip prýamoýdan jaň edip bolýandyr Türkmenistanyň ofisi bardyr ýörite. Jaň alýan ýeri Ýaňy zady. jaň et. Ýaňy jaň etdä mysal üçin niriň polisiýasynyň başlygy diýdä şo? Ýok polisiýada imенно hökümede mejlise ministre. Bas. Güldürmesene Ýok la adamlary. ýok ol jaň aljak adamlar däl a. Olar uje daşary Almaýarlar ýurtlara olar. 190 adam Daşary ýurtdan baran nomerler. Bolýa onda dawaý ýurt daşyndaky posolstwa jaň edeli. O zatlar garaňkylaý dostum o zatlar bar garaňky. O ilçihanada men näme edeýin diýerde. Posolstwa barsaň urup goýbererler da. Ýok dur bir ýandan başlamalydyr a nirden başlamaly nä göni Göni köçäň köşge içine çykyp ýöremeli zabastowka edip dostum. başlamalymy näme etmeli. Göni köşge ýöreýäň halkyňy alyp barýaň şo taýda meseläň çözülýär. Sorag bermeli. Halk Halk köşgüň öňüne soramaly. baryp, halk sorag bermeli we bize jogap bermeseň biz gidemzok Ýok, diýmeli şo taýda. bolýa, Her hany kimiň näme aşakdan problemasy bar bar a, bolsa üýşüp. her kim ýazyp otyr gürleşmeýär diýip. Biz synanyşyp görmedik-a, dawaý jaň edeli ofitsialnyý nomer bardyr-a Türkmenistan nomeri, damaşka nomeri Aý. bardyr-a su. Talyp, Hemme ýegenler Aw alanok talyp, gowy ä talyp saýahat. haçandan bäri her kime jaň etýär-a, eger bir Alanok, zat çözýän jaň bolsa alanok olar o. talyp çözer-dä, of. Indi Damaşka galmady o 71-lige 71-lige geçdi adamlar. Damaşka Ýok ol nirde gezip hökümede hökümet bilen kontakta ýok. Distwitno şondan efir açylýar da aý sen indi jaňa jogap bermejek bolsaň onda men tiktokdan ýa internetden men saňa aýdýan sen eşit diýip. Ýok sen onda internetden sen prýamoý ertir ýüzüňi aç Spokoýno birinji gün ýüzüňi aç. Ine şu ofisialnyý nomerde internetde durandyr-a şoň nomeri. Şoňa-da göni jaň et. Ýok, Hökümet, nomerler hökümet, näme bar diýsene. sen Adalat Türkmenistanda ministrliginiň hökümet nomeri bar. bar bolsa, hökümet bar bolsa, ba, ba, başga welaýatyň adamlary Aşgabatda o ba, baýyň öýüne garyp baran ýaly gezermi? Babasy tutulyp Ýok. deport edilermi? Şonda-da sen ofisialnyý etmeli-ä sen şu taryhda bolmaly-a ine jaňam etdik Nirde alanoklar diýip nirde bar bilýäňmi? özbekleň 35 35 mi 25 Ol welaýaty 80 bar. nol nol unutdy. Haýsysy Taşkente baryp egnini gysyp gezýär. Öz öz welaýatynda ýaly gezýär Taşkente baryp. Seret nomer bar-a Marat nomer lýuboýnyňam nomeryny tapyp bolýar göni Serdaryňam nomeryny tapyp bolýar Kerimguly Maňa Serdar bar gerek däl. Ofitsialnyý adamlar bardyr-a ýöne hökümetde. jaň alanoklar. Aý bolýa şu daşary ýurtda problema bolsa kime jaň edýärler nädip görüşýär amerikankylar oňkular nädip görüşýär bir görüşýändirä bir özüniň swýazy bardyra. Annuşa jaň et Annuş Myratdurdyýewe. Ýok olaň jaňlaryny alarlar koneşno ol Olar çünki öňünden habar jaň berýärler. edeninde görnüp Şu dur saňa oňa. jaň etjekdir diýip. Ýöne tanamadyk Olar nomerini olar alanok görüp dur olar. aň nomerini. Kimden gelýänini görüp dur a Na olar. onda Gmail-den mi ýazmaly onuň? Içinde jaň edip aldyrabilseňem bolýar, daşyndan aldyraýjak ekeniň-aý dostum. Ýok-la ýok, alaňda-da bular normalny jogap beribilenok. Azatlyk radiosy çap edip dur-a. Şoňa degişli Pylan etrap häkimliginden jogap alyp bilmedik, ýa polisiýadan jogap alyp bilmedik. Olaram jaň edip dur-a. Şu waka barada diýip bolýan hiçsinden habar alyp jogap alyp bilenoklar-a. Ha, to ýest şolar ýaly zat bolup dur onda. Bolup dur ol, tagam Ha, aýdyp onuň dur-a. üçin, şoň üçin diýýäňmi hemmämiz toplanalyň, zabastowka edeliň, şoň üçin diýýäňmi? Kanyşna bular biz diňlemejek bolsa näme biz biziň başymyza ýapalmy olary? Biz bilen gürleşmejek Ýok. bolsa halk bilen. Haçana çen çagalaňa daşyndan aýdan tä kamerada görüp gezip bolmaz-a bir maşgala eklejek diýip ýurduň daşynda gez içinde işläp eklemeli o Men aslynda şony diýjek bolýan-da hökümet bilen barmy hökümetde bir adam şony çözüp çözer ýaly может şony diýip görmeli-da Hökümeti bilýäňmi ýekeje usulda çözüp bolýar onam Myrat Kurbanow aýtda o nefiri görmediňmi? Men ýokdum a onda. Aý Eý ýok men nara bolsaň durym başga aýdaýyn nara wariant şu ýok. arada işim Nur aga okuwym bir zat zadym bilen nara. sorajam Nur aga. Hä. Agam şu Myrat Kurbanowyň aýdanyna nähili garaýaň sen şo barada birje aýdyp beräý senden eşidesim gelýär dagy. Yo normalny ýagny Ýa şol adam bar çynym bilen bir hili öz neserýozny öz görýän çykalgasyny bar. aýtdy, öz pikirini we Ýo seredam men şol logika adam haçandan bäri yzarlaýan şol adam neserýozny görýän-aý men-ä. Aý aýdýan Ýo, zada. serýozny görüp bilersiňiz, serýozny görüp bilersiňiz. O men siziň kanagatyňyzy men neme edip biljek däl. Ony diýjek bolsaň, menem her hili görýän adam bardyr. Ol görejeli zat daraý düşünýäňmi? Ýöne bir netijesinde şu watan üçin göreşýärmi, halk üçin göreşýärmi, bir zatlar etjek bolýarmy? Mysal üçin men şeýle seredýän. Myrat Kurbanowyň Eklenç gaýgysy barmy? Ýok. Fransiýada gül ýaly eklenç bar. Goşulmanam bilýärmi? Hawa. Şo ýagdaýa düşse goşulmajak adam känmi? Kän. Ýöne şo ýagdaýa düşüp goşulýan adamlary biz näme üçin özümize çekmeli dälde aňary iteklemeli? E şeýle-de şolar ýaly maddy taýdan ýa-da özüniň eklenjini oňaran adamlar Aý maňa şu Türkmenistan geregem däl, gyzyklam däl, Goşulamogam, göremogam diýip Aý, gezip ýören ne, adam ne ýok-da. serýozny adam ýüzüni açyp gürlemeýär. Nur aga Ne saňa bir serýoz, ne sorag bersem serýozny bolýarmy? adam ýüzüni açyp bärde gürlemeýär. Nur aga. Onsoňam biz häzir bar-a, ejiz ozalam. Biz, biz ony eý oňa beý diýip, muňa beý diýip aramyzda pitne sokmaly däl-de, naborot, agzybirligi gorajak bolmaly we bize her bir goşulan adam gerek şu wagt bize. Nur Bizi aga bir tankyt sorag edenem bersem gerek, bizi bolýarmy? gollaýanam gerek. Hemmesem gerek. Eý, uniwersalda öz garaýşyny aýtjak bolýandyr da Myrat aga garşy. Nur aga. Ýok hakyň bar aýtmana konýeşno. Hawa hakyň bar. Ýok bolýa men indi bir zada düşünemok. Näme üçin bärde oppozisiýalar göni jaň edip şular ýaly situasiýa bar nähili çözýäňiz näme olar gürleşibilýär biziňkiler gürleşenok men şoňa düşünemok. Gürleşip bilenok oppozisiýada gürleşip bilenok hiç kimem gürleşip bilenok ol öňde stena duran ýaly olar hiç hili Nide diýip Gürleşip Men bilýän nä bolsa kelläň adamlar köşke barjakmy? Barýar ana adamlar. Gan Hakyny dökmeli talap edip. onda ýurt. Bizde bar-a seret, bizde bütün bütün ýetgiler prezidentde. Ministrem hiç zat çözenok, bäsindäkilerem. Onuň oňa ýazýarlar, ýazýarlar, jogap berenok. Onuň ahyrsoň köşke çykýarlar. Ana köşkde oturdym diýip Lady Boss ony aýtda men köşke çykdym köşke bardym şo taýyk bardym diýdä. O Nadir aga geldi köşke bardym diýdi. Ahyr çünki ýazyp ýazyp bizar boldular başga ýerlerik. Jogap berilenoklar, kanagatlandyranoklar, priýomnysyny alanoklar. Ýok diýýärler, iç agyrdy, aşgazan agyrdy, göt agyrdy diýýärler. Gitdi bir ýerik diýýärler. Şoň üçin aýralyň diýýäs Saraw bizem. Nur aga, Eger halk näme aşgazany agyrýan bolsa gitsin bolnisa aga. gitsin ýatsyn şo taýda. Beýtdirip oturan ne peýdasy bar o baralyň baralyň geçen gezegem baralyň metjidiň ýanynda Ýa otyr gorky. göz göze geldi oglanlar göz göze tanyş tanyş polisiýaň oglany aý salam salam etdik e men diýdim sen polisiýada Aşgazanda diýdim ýazwa Ýazwa bamyka ýa ýara bamyka ýa gastritmi? Seret. Geçenki gezek çöplenmeli diýdiň-ä Nury dogry dämi? Ene men bolan zady aýdaýyn, men Türkmenistanyň içindedim şo wagt. Men bardym. Namaz okadyk, zat etdik, Gadyr gijenem şo taýda geçirdik. Ondan soň ertesi gün uje namaz gutarandan soň tanyş polisiýanyň oglanlary bardy. Men diýdim, aý senem adam bolduňmy, namaz okamana geldiň, aý biz iş üçin geldik diýdi. Şo şo wagt duýdum da bilýäň, graždan eşikde aýlanyp gözler. Yani ýanymda-da üç-dört sany oglan aldym men bilýäň. Öz öz nadejs edip beren oglanlarym Gorkdular bilýäň. onda halk aýagalar diýip. Ýok, Konkretno gork, gep gorkdular. gorkmakda däl, gep organizowanyny bolmady. Ýöne men o taýda uruşmak niýeti bilen barmadym, hakykatdan hem hökümetden e, talap etjekdik bilýäňmi? Hani biz beýle ýaşamak bolanok, beýtmek bolanok, bize eýtmek bolanok, hany bir adam bolalyň bizem ösesimiz gelýär zat diýip bilýäňmi? Ýani niýetim olar ýaly çarpyp döwmek olar ýaly zat ýok. Aý garşylyk görkezse onam bermeli bolýada dos. Hawa. Ýok, hani prosta adam ýaly düşünişip He, bolýandyr, hani men gezdim, oglanlar, men 2 aý, 3 oglanlar, aý ýaly ma, gezdim. ma, maňa ser, maňa serediň. He, Marat Sakizow, Marat Sakizow. Osnovnoý Türkmenistanda bar ya şoförler galdy. Şoförlere poddeşka etseň gül ýaly bolýar ýurt. E, başga başga kärdäki adamlar gaýtdy. Şoförlere poddeşka etmeli. Bular hem şoförleri hemme tarapdan gysýarlar doga. Şoförleri şu wagt O 2000-nji ýyl maşyny getir diýseň bar-a 500 dollardan 2000 awalanlary bar. 500 ýylda bir sapar tamožnysyny geçdim men gerek däl tamožny diýse 500 dollaryny ýol kireýini berip 1000 dollara awalon getirjek şoförler bar adamlara nähili ýeňillik bolýar. 2000-nji ýyl maşynlaram sal diýse Türkmenistana Gül ýaly adamlaň ýagdaýy nälek bolup gidýär hiç pul çykarmasyz i gowulyk etsede adamlara gowulyk edeýin diýse edibilýämi şony. Eý şony bara distwitinde ýagny 5 ýyl öňki maşyndan galan salanokda 5 ýyldan bärdäkilerden galan. E şony Häzir bara iki, onuň 2000 maşynam erbet Dubaýda däl. Dubaýda tozan basyp ýatan maşynlar bar. 2005-iň Duty Camry'lary, Duty Avalon'lary ýatyr. Şolar baryň getiriň ýylda bir aýam tamožny aljak däl diýse, ýylda bir gezek ýeňillik döredip berse-de, ýylda bir dekabr aýy dekabryň birinden 31-ine çenli tamožny pul aljak däl, tamožny açyk göberiň. Getirsin adamlar maşyn diýse adamlar 500 dollardan 1000 dollardan maşynlary getirjekde keýp edip ýollara muňaryp berse keýp edip gezjek adamlar. Iňňän Türkmenistan boýunça dördünji ýerde nebite baý önümde benzin ýok sen maşynyň gürrüňini edýäňä agam ilki benzin tapmala. Benzin. Agam geçen ýyl geçen ýyl adamlar benzin tapmady oçup. Getiren maşynyňa näme uýjak diýýäň? Ýatda maşynyň içinde sen nämäň gürrüňini edýäň? Balkana bar Balkana baryp osursaň götüň ýanýar. Ey karoçe öýtjek hiç kim barjak däl onda. Yo, do dogry pikirmi şol? Ýeňillik döretse adamlar özleri baýak gitjek-de dogry dälmi? Aý ony bara biz edäýmesek agam halky aýaga galdyryp biz edäýmesek menä aşjak şonda a isleýäň Men nara agam men saňa aýdaýyn şu halk diýýäň-ä Türkmenistanyň içinde köp kişiň habary ýok. Hakyky Türkmenistanyň içinde hiç kim habary etjek bolmasa şu ýurt daşyndaky türkmenler eder boldy. Başga hiç kim etmeýär ony men saňa aýdaýyn. O 20 20-den ýokary Camry'lary Aşgabadyň Ýaşyn baýlary sürere ýol ýok diýer Hytaýda. Getirebilýär ony Aşgabadyň Aşgabatdan başga adamyň ýagdaýy ýok 20 Camry. Ýagdaý bolmaýanlar näme etsin hä? Bu meň aýtjak zadymy aýtdym. Ýagdaý bolmaýanlar näme etsin o? Ýagdaýy bolmaýanlar ýaňky 500 1000 dollarlyk zatlary getirsin diýip rugsat bersin. Tamam Aşgabatda sen sürme 25-den aşagyny sürmesin. Diňe 25 geçsin Aşgabatda. Başga welaýata sala. Aý agam. Häzir biziň obamyzda prosto nämä barjak bolsaň, öz obaňa barjak bolup ýa marşruta ýa Opel hopele münýäň-ä täzeje şikil münseň şol täze şikilligi bildirenok öýüňe barýançaň. Gara tozan bolup barýaň. İki gezek çukurdan geçýär Adamlar boldy. welaýatly adamlar köne Žigulem bolsa itekläp münüp berler. Gepläp bilenok. Tigirlense bolýar diýip sürüp berenler bar. A o itekläp sürüp berler. Goja itekläp. oglanlar boş ýeriň o maşynam zadam bara ýurdy düzetmeli o. Boş bolanok. Beýtdirip efirde oturyp bir birimizi daýbaç edenden peýda ýok. Bir zatlar etmeliň. Ba fake akkaunt sozdawat ediň gmailden de ýazalyň do hemme nirä ýazylar Trampa ýazmalam bolsa ýazalyň şu zady bara. Satma alma şundan alşweriş etme şul adam gowy däl diýip bilýäňmi. Näme etmelem bolsa etmeli o bara imoda paý ýaýratmaly bu zatlary Türkmenistandakylaň habary ýok. Bilýäňmi? Beýtdirip otursak oturyberýäs ýene 3-4 ýyllap bilýäňmi? Nur aga. Men-ä Habary bar-da durmuşy nämä goýýan, gorkýarlar. wagta goýýan. Ýagny Habary bar wagta indi näme üçin wagtda. goýýan? Goý durmuşdan öwrensinler. Çünki etmejek adama sen bir zat etdirip bileňok. Goý durmuşdan öwrensin, kellesinde karar bersin, Ahyrsoň göreşmeliligine, bir etmeliligine karar bersin, şoňa Agam, çenli wagtam gidip dur-a, Görsi wagtam gidip barlap dur. görsün, Haçan, durky barlap haçan näme görsün, etjek onda eltip sen bu görsün, zatlary? dokulyp görsün. Ýok, bol, bolýa-da Nur aga, sen haçan etjek onda? Haçan Türkmenistanyň halky gyrylansoň etjekmi? Nämä gerek onda? Ýa edip indi talyp inimiz bir etjek bolup ýör-ä, men-ä bu ýani Ýurt umyt şu daşyndakylar hereket. barsa-da ýetik baralyň. Her kim bäş adama Ýör-ä, düşse bir ýetik şol. zatlar. Haçanda uçgun özüne degen wagty halkyň adamyň şonda gözi açylýar. Maňada ýetdir saňada ýetdir ýöne halk bar şu wagt. Halka çagyryş ediljekdir diýdi-ä, yzyna gaýdyberiň ýuwaşlykdan diýip aýtdy. Ýagny ýuwaşlykdan Ýakyn neme wagtda. taýynlyk görüň diýdi adamlara. Ýagny men ynanýan, dogrymy aýtsam, doly goldaýanam, ýanynda durýanam. Ýöne Nur aga köşke Eger bir zat tarap başaryp häzir bilsek. habar berseler köşke tarap barýalar halk diýse gözegime gelýär çemedanlaryny alyp uçup barýanlarly Rossiýa. Ýene kösenen özleri bor, tapawudy ýok, onam edibilýärler hawa, çemedanyny alyp köşke däl-de Rossiýa-da uçubilýärler, tapawudy ýok, ýene ýöne kösenip kösenip aýlanyp ýene başa gelýärler şolar. Hiç ýurdam seni bar-a göneldenok, hiç ýurdam wagtlaýyn göneldýär seni, ýöne wagtlaýyn. Ondan soň sen geldiň-dä jaý gurduň-da şeýdip mysal üçin. Hawa pylan jaý gurduň-da nä öýüňe geçip oturypsyň. Stenany ýalap başlajakmy? Eklenjiň ýene gerek-ä saňa. Oňa-da ýol ýok ýurtda. Dürse halala ýol ýok. Gyşyk basmaly. Gyşyk bassaňam prokuratura ýakaňa ýapyşýar-da basjakdan ýene alyp gidýär seni. Özüň asjakmy täzeje pylan jaýyň içinde? Indi düşünemok bara. Nur aga senden Maşynyň bir bar, zat benzin soraýynmy? bileňok. Nur aga. Aha. Ýa Myrat Kurbanow hakda gep bolupda dogry dälmi? Hawa. A şu Myrat Kurbanow Farhat tutulan wagty Farhat o taýda bu taýda diýip bir halky aldap gezdi dogry dälmi? Soňundanam özi Farhat nirede diýip ýaňky protest zat eden boldy şoňa näme diýýäň sen? Ýok, men o taýlarda o wagtlar menem çykyp tankyt etdim. Menem çykyp tankyt etdim. Ýöne men özüne de aýtdym, munuň ýalňyş. Iň bolmanda Şu halk şoň üçin adamlara ynanç galmapdyr şondan soň. Şu Myrat Gurbanow Ýok, şu wagt ýurtda diýdi, biz, Türkmenistan. biz ony prezident saýlajak bolamyzok, ýa-da ol meni prezident saýlaň diýenok. Ol bir hökümeti agdarmak üçin, halkyň häkimiýetini täzeden dikeltmek üçin goşant goşjak bolýar. Biz oňa näme üçin ýok etme diýeli? Ýok, her kimiň öz pikiri bolup biler-ä, şonda-da indi ýaňky aýdan geplerinden iki ýyldan bäri diňleýän-de sizem, onuň bir gepleýän gepinde hiç bir dogry bir neme görmedim-de şoň. Ony Perhat Gejiýew aldady, olam Myrat Gurbanow men ýaly sada ýüreginde zat ýok, ynanýar-da nämesi. Ýalňyşyp biler ýaly adam. Ýöne hemme eden zadyny ýaly adam görüp bolmaz-a, şu eden efirlerini, çykyşlaryny ýa-da etjek bolýan zadyny ýüreginde, wobşe niýetinde ýamanlyk ýok, niýetinde. Ýöne on ýalak ýalňyşlary Menä Nur aga. Adam tanamasaň. Menä ýöne şu Emma Myrat goýýar-da. Düşemow diýilýän adam çyksa şony dalaşgär edip goýmaly agam. Meň pikirim şeýle. Ha, Talyp gelipdir, ha, Talyp geleni. Haw. Oo, agam salam. В будущем ничего не изменится diýýär. Bolar näme üçin on ýaly neme bolma. Gowmy Talyp, hoş geldiň. Biz herki gidiş bu gidip oturşumyz gidip. Hoş gördük. Salam aleyküm. Neme bir wideo görkezjek ýaňy TikTokda öňümden çykdy. Sered muňa. Eşik ogurlaýarlar. Nyýazow döwründe narkomanlar doza pul tapman serilip duran Sesiň ýapyldy. Sesiň gitdi. Seret, watandaşlar. Görýäňmi watandaşlar, ýurt dagap otyr. Adamlar näme etjek, näme etjegini bilenoklar, nädip eklenjegini. Bir hadysam bar bilýäňmi, bilemokmy, eşidensiňiz belki. Sahabalara-da şeýdip barar, sahabaň birine bir adam ýokluk içinde ýaşaýarka baryp, öýüne ogurlyga girýän eken, şony tutulan wagty diýýär, Şony bagyşlapdyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Sahabalaram, pygamberlerem sebäbi diýýär, iýmäne hiç zadym ýok diýýär, nädip eklenjegimi bilemok diýýär, nädip iýjegimi bilemok, näme näme edeýin diýýär. Şoň üçin girdim diýýär. Hatda şo kinoda-da bar diýýän şol. Abdülhamid kinosyndamy ýa başga kinodamy ýadyma düşenok. Bilýäňmi şony? Hello. Hawa hawa. Eşitýär, eşitýär saňa. Girip çykdy aglaw. Aý Talyp, salam gowmy Talyp? Waleýkim salam. Seret. Gowy gowy seret. Mende bir teklip bar. Türkmenistanyň hökümetine jaň edeli-de diýeli. Ýa-da ýurt daşynda deportlar aýyr, ýa-da ýurduň içinde 500 dollar minimalny aýlyk et diýeli. Hany biz ofisialnyý neme näme şol oppozisiýa oppozisiýaň adamlary bolup biz şo zatlary teklip edilýäsä dogry dämi? Hökümet tapmalyda birinji oçun. Kime jaň etjek? Ä ministrlere jaň edeli kim bar parlamentiň başlygy mejlisiň başlygy kim bar? Almaýarlar. Kim bar? Almaýar olar jaň etse. Bolýada onda näme ýurt arasynda nädip gürleşýärler onda? Meredowa jaň edeli. Ýo seret bir zat barda şo zady düşünmeli ýagny bular ýurt daşyndan jaň gelse almaýarlar. Ana men arada içeri işler ministriň pomoşnigine jaň etdim Rahyma. Gönümel kabinetine jaň etdim. Almady. Gorkýarlar ho daşary ýurt nomerden jaň alarmaý bular. Owa olar diňe kabinetde şir. Şeýle bolsa gorkak olar hemmesem. Ha sen gün kabinetine jaň etdiň dogry dämi domaşny nomera. Owa owa dam primoý şol kabinetine jaň etdim almady. Haý bile. Näçe sapar jaň etdim. Olar daşary çyksa guýrugyny götüniň aşagyna salyp gezip ýörlerdi oňa. Hiç kim hiç zat diýip bilenok. Komitetiň ministriniň nomeri çenli bar mende. Hemmesiniň lýuboý adamyň nomeri bar. Lýuboý adam. Kim gerekmi? Lýuboý ministr, pomoşnik. Ýok şolam biri alyp seň bilen näme üçin gürleşesi gelenok? Näme üçin şular ýaly prosta adamyň diň näme näme düşündirsemkam adamyň derdini ýa zadyny diňläsi gelenok şolar. Ýurduň problemasyny. Sen o taýda sen blät neme adam däl-ä, çužoý adam däl-ä, senem türkmen. Sen prosto ýurduň üçin ylgap ýörsüň dogry dämi? Adamlara Seret bir zat bar bratanya bir zat düşündireýin saňa. Şul aslynda bara ministr ministrler zatlar prokuraturaňkylar ýörite häkimler zatlar kabul etmeli güni bar bilýäňmi halky iň bärkisi ýaňy bir tiktokda öňden çykdy Baş prokuroryň kabul etýän günleri, baş prokuroryň orunbasarynyň kabul etýän günleri, şäheriňki zat diýip çykyp otyr welin, kommentariýa girip okadym da, şo taýda biri ýazýar, Men-ä gatnap ýadadym diýýär, hiç kim çykanogam diýýär. Bir gelneje çykýar diýýär öňümden diýýär, arzany alýar, hiç hili habary ýok, netije ýok. Daže şäher häkimi ana men öň wideoda çekipdim ýadyma düşýän bolsa, Gannymow. Adamlar häkimligiň öňüne barsa bul gaýtam yzyndan girýär. Halk bilen görüşmejek bolup. Daňam olar ýalak adam näme kim kim zat etsin olaň ýanyna barsyn. Ol ýalan galp hemme zat. Ýörede sistema. Gel Alihan gel. Aý onda hemmesi üýşmeli bolýada hemmämiz onda bir ýerik başga wariant ýok. Ýok Şeýtdirip başga diňledäýmeseň. wariant ýok. Başga wariant ýok hiç gelek. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam gowmy ýagdaýlar. Allaha şükür agam nähili özüň. Gowy gowy Allaha şükür sag bol. Agam gaty aýdýan zatlaryň dogrylaýam. Şeýle bir problema ýüze çykyp durda şu wagt. Men özüm sroga gidip geldim bratok. Za što? I men şu wagt Tursiýa geçdim bärik. Indi meň aňarda gelnim bar, ony geçirenoklar-da, şu wagt saklap otyrlar. Ýoluny ýapýarlar. Pul soraýarlarmy? Aý pulam bar welin bar obşom. Bilemok näme üçin beýdýärler men düşünemok-da. Pul bilenem häzir ýöne çözüp bilmedim men. Şu wagt indi gelnim aňarda men alyp gaýtjak bolýan. O-da bolanok geçirenoklar haýsam bolsa biri diýdiler meni geçirdiler ony alyp galdylar. Aslynda dost pul bilen çözülýär o meseläň bilýäňmi 100% aýtýan prosta seniň teklip eden adamyň birhilek näl diýsemkäm az teklip edensiň 3000 5000 dollar iki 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 raýatlyk pasportly ba adamlara çenli pul berip geçirtdiler problema ýok şu taýda bara prosta puluň nyrhyny az öwrendirler saňa bilýäňmi näme maslahat berip bilýän bir wideo çek özüň maňa ugrat Ine, ýagdaýyňy düşündirde, men Pylany Pylanyýew, ine meň aýalym Pylany Pylanyýewa Türkmenistandan çykmak isleýär, ýöne sebäpsiz ýere ony goýberenoklar zat diýip, düşündir hemme zady. Haçan aeroporda bardy, näme diýip goýbermediler, i hat ýazan bolsaň migrasiýa näme jogap berdi, şo zatlaryň hemmesini aýtda maňa ugrat telegramdan. Men paýlaşyp bereýin dos, men saňa şo kömegi edip bilýän. Bolýa bolam ýöne men aeroportda ikimiz biledik meni geçirdiler gelnim aňarda galdy ýa sen geç ýa gelniň diýdiler şo barýanda öňümde goýdular men geçdim gelnim galdy Ony indem näme geçjek zalog al bolýa indem Asyl geçjek bolýa bolýa bolanok. Ony zalog alypdyrlar. Seret. Seň etmeli zadyň dostum şu Talybyň aýtjagyny menem saňa aýtjak şo ras tak zalog alynan bolsaňyz bilýäňä hany ol kidnappers bolýandyr çagasyny çaga birini bir baýyň çagasyny ogurlap gaçýarlarda pylança müň dollar berseň çagaňy goýberjek e şo şo şol şon ýaly zat şu senem etmeli zadyň wideoňy alýaň çekýäň men pylany pylany ýüzüň belli tagam uje sizi zyndan edipdirler durmuşy Biri-biriňizden aýyrypdyrlar. Siziňem etmeli zadyňyz, senem bärden, olam aňardan göreşmeli. Olam aňardan hatda Türkmenistanyň içinden saňa ikiňiz bile bir wideo gepleşik edip şony ýaýratmaly bolýaňyz. Ýa düýn şo türk maşgalaňky edişi ýaly. Başga wariant ýok, çünki olar goý tanasyn-da näme, size zyýan berip otyrmy, sizem ony bermeli bolýaňyz olaryň özlerine. Gorkup otursaň-a siziň tagam durmuşyňyzy eýýäm neme edipdirler, aýrypdyrlar. Peýda ýok. Bundan soň gorkarlygam zat ýok. Aý näme bolýan bolsa diýip, bir başa bir ölüm diýip göreşmeli bolýaňyz bara. Şeýdip. Ine dost seret. Arkadaşlar ben Türkmenistan vatandaşı Zulfiye Kacır'ın eşiyim. İsmim Ahmet Sefa Kacır. Şular ýalyk bir wideo çekýäň, maňa ugrat, menem paýlaşýan dost. Inşallah sebäp bolarys ýani saňa gowuşmagyň üçin aýalyň bilen. Elimizden geleni ederis dost. Sebäbi bara men öňem aýtdym şu tiktoga wideo çekiň paýlaşyň ýöne meňkä Nuryňka ugradyň ýa-da beýleki başga aktiwistler kim bar bolsa şolara ugratsaň olar paýlaşsa has täsirli bolýar. Bolýa boram. Bolýamy? Arkaýyn. Ýok. Isleseň öz kanalyňda öz ine şu tiktok kanalyňda-da paýlaşyp bilersiň, özüňkide-de edip bilersiň. Hiç ter ony adamlar görýä. O zatda Uçup gidýä. Agam men ilki birinji geçmeli bolamda özüm meň sumkam Türkmenistandan Türke geçdi üç günläp meni sumkam Tursiýada galdy özüm meni geçirmediler pul sebäpli meň ýagdaýym bolmady geçibilmedim sumkam ýöne gaýtdy meň sumkamy üç günden soň aeroport yzyna ugradyp berdi öýüme geldi üç günden soň meň sumkam yzyna bardy ýöne Tursiýa geldi meň sumkam samolýotda soňam meň sumkamy üç günden soň yzyna obratka etdiler. Meň öýüme poçta edip ugratdylar sumkamy. Şoň ýaly sluçam meň başymdan geçdi. Şonda-da meň pulum köýdi. Zyýany ýok. Men gynanmadym ýöne bu sapar ýene synanyşdym we meni geçirdiler, gelnimi alyp galdylar. Ne näme diýdiler şonda? Sebäp näme diýdiler? Sumkamy geçirýär, sumkamy aýdandamy? Ýok, aýalyň goýbermände. Sumka zat Sebäp işläý o esasy. Sebäp Maşgala. diýilýän zat, sebäp diýilýän zat hiç hili ýagdaýda ýok. Ýöne prosto maňa diýdiler, sen geçip bilýäň, gelniňi geçirip bilemzok diýdiler. Maňa Ýa-da sebäbinem aňar ýüzüne geçemsoň, maňa yzyňa çykmak bolanok diýdiler. Hawa, diňe meň gelnime aňaryk çekipdirler soragy, soň gelnim bilen gürleşdim, oň gelnim aýdýar, üýtgeşik zat diýmediler diýýär. Hawa, aňaryk migrasiýaňa bar diýdiler diýýär, migrasiýa geldim, hem sende kemçilik ýok dokumentiňde diýdiler diýýär. Özem men iş üsti bilen çykyp gelip otyr. Dokumentalny iş üsti bilen çykyp gelip otyryn. Hiç hili mende pretenziýa ýok. Men şu Istanbulyň içinde fabrika işe çagyrylyp otyryn gelnim bile bile simenli. O zatlaryň hemme dokumentinem posolstwanyň özem işläp gördi, dokument düzüw hemme zat kimligime çenli içinde taýyn. Men geldim şu ýere kimligimem bar, hemme zadym açyk men. Iň bärkisi pul kartyma çenli açyp berdiler. Fabrika şoň ýaly Ýok, sen güýçli şu fabrika zatlary boldy, ýöne näme geldim üçin edýändigini sebäbine düşünmediňmi? Seret, näme üçin edýändigini men düşündirip bereýin bularyň. Eee, ýurtdan şu wagt bir paket paket maşgalaň çykmagyna rugsat berlenok. Paket diýenim är, aýal, çaga. Indi sen çagaň bilenem baran bolsaň, çagaňy alyp galardylar. Ýa iki çagaň bar bolsa birini alyp galardylar. Seni şeýdip yzyna getirjek bolýar. Ýagny Türkmenistan indi daşary ýurda gidip barýan watandaşlaryň içinden birini alyp galyp, hojalygyndan birini alyp galyp, yzyna geler ýaly etjek bolýarlar. Şeýdip. Ýo dur düşünmedim men. Näme men häzir Malaýziýada aýlanmana gitjekdä opuska bir aýlyk näme onam Alyp goýbermezler galýarlar. maşgalamy. Paket bolsaň birini alyp galýarlar. Figa sibe blet. No. Zalok, zalok. Sen şoň üçin gelersiň-a diýýär yzyňa. Hmm. Ana, şeýdip, şeýdip halky saklajak bolýarlar ýurtda. Kelleleriniň bary işleýşi ynha. Ýok düşünmedim men halky çykarmakdan näme peýda bar men şony düşünemok. Näme üçin halky çykarmakdan gorkýar? Yzyna gelenok sebäbi bir çykansoň. E bolýa Boldy. yzyna gelmendi näme? Türkmenistanda halk galanok, Türkmenistanda halk Halk galanok. galanok ýurtda. Onuň kim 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 uborşça bolsun, kim köçäni süpürsin, kim elektrosetde işlesin, kim suw hojalyk müdirliginde işlesin. Jan Kim agam şol mugallym işleri bolsun. men Ýurda Türkmenistanda maňa bermediler. Şol işleri bermänsoň men Tursiýa geldim çagalamy taşlap. Şol işleri berse men Türkmenistanda-da günümi görüp ýaşajak ýöne çörek puluny tapsamam bolýa. Şonym bolmansoň gelip şu ýerde işläp ýörün şu wagt. Şol işem berenoklar. Barýaň ony 100 million, 200 million sorap durlar. Ýöne men musor ýaşygy boşatmak üçin şo puly soradylar menden. Men Görýäňmi, srokdan ýene boşap günäkär gelemde özleri. nan beren bolmady maňa. Ana, ýene günäkär özleri. Görşüňiz Global ýaly mesele adamlar. iş. Türkmenistanda. Şu ýagdaýa Olam getirýänem düýbi özleri. ykdysadyýet. Ýaňy diýdä bir oglan gelip, aý Türkmenistanda şo ykdysadyýetde problema bar, biram dollar näme näme. A boldy-da şol ikisi ýetik-da tagam ýurdy terk etýänler üçin. Boldy-da näme. Başga bela gerekmaý bize. Talyp gowmy? Gowy gowy Allaha şükür gowmy öz ýagdaýlar. Oňa Talyp malades sen geldiň 100 adam köpeldi ýa 190 adamdy indi 200 290 adam boldy. Sag bolsunlar gowy görýäler Allah razy bolsun gollaýanlar gowy Sen ýagşy. sen sence wideo çekip saňa ugratmasyna bir peýdasy barmy? Peýda kän adam gördi. Onda onda video video çekip saňa ugratsynlar da men pikirim bir problemaň ujundan başlamalyda ýa gaýyny ujundan ýa-da Nawruz halymy wizowy sentr ýa-da migrasiýamy bir bir switeri bir ujundan çekseň sökülýär dogry dälmi? Bilýäňmi nähili? Men meselem immigrasiýa barada wideo çekipdim, türkmen awialiniýalary barada, türkmen howa ýollary barada. Bir döwür bilýäňmi, täze ýyl, täze ýyla ýakyn ýadyma düşýär. Bular bara bir aý konkretno çekindiler, birnäçe sany adamyny işden aýyrdylar, käbirini basyp goýberdiler. Kozýol opuşeniýa diýip bir mydama biri bardyr. Krayniý adam. Şony alyp basyp goýberýärler. Soň ýene Ýene dowam edip gelýär. Bir bilýäňmi? Nirden hor çekýär-aý? Bir aý ýatyp galdy o. Bira uklap galdy. Gaýraňa. Bira uklap galdy. Şöhrat bolmaly, şöhrady. Hawa, Şöhrat eke, uklapsaň-a braçok. Şöhrat uklaýan men. Hawa. Bular, bular Men bilýäňmi aýtjak bolýanym sistematiçki. talyp, sözüňi böleýin. O. bir problemany dalbit ediberseň, dalbit ediberseň, bir ýyllap dalbit ediberseň, gaýymy gaýy. Üstünden sen günde bir tema aýtman, günde bir zady dalbit ediberseň, dalbit ediberseň, ahyr çözülýärmikä diýjek bolýan. Çözülmeýär agam, peýdasy ýok meň pikirimçe. Korrupsiýany aýyrjak bolsaň wara GAI-ni meselem bir günde hökümet düzedip bilýär. Näle edip bilýär bilýäňmi? Kamera goýýar polisiýa bärde bara polisiýa sen polisiýa saklasa erde polisiýaň üstüne kamera ýok bolsa göni ýok bar ýok bolyp ýoluňa dowam edip bilýäň. Kamera bolmaly bilýäňmi ýani registrasiýa etmeli seň bilen gürleşip. Kamera Aşgabadyň bara bir ýerinde musor atsaň saňa çykaňda Welaýatdan çykaňda seni saklaýarlar gaýylar. Näme üçin o taýda musor atdyň diýip. Döşüne brat. Döşüne brat diýýän döşüne her bir patrulyň polisiýaň üstüne kamera bolmaly şu taýda bilýäňmi registrasiýa edýän. I şeýdibem uje görýädä işläp näli işleýärler zat etýär. Hatýa bara ol kameraň başynda oturýanlar bar ol düýbünde oturjak adamlar. Şolaram 5 manat berip öwrederler. Aý bular bara konkretno korrupsiýany ýok etjek bolsaň Bize täze bir prezident gerek. Ýurtdan bir başyndan girip aňyrsy gaşyna çykar ýaly. O zat ýaly-la näme şoň ady? Saakaşwili bilýäňmi näli ýok etdi Gruziýada? Şony Korrupsiýany. aýtjak bolýar men Düýpden aýyrda. Hemme zadyň çözümi bamyka diýýän hemme zadyň çözümi bar. Çözüm Ýöne bar, tapmak gerek. çözgüt. Aý bular Çözgüt. gat gaty çigdiler indi çözüp bilmäýmeseň. Çözgüt, çözgüdem halkyň elinde dä welin halk prosta düşünenokda bir hilek bara. Ýöne inşallah bar ederis Allanyň izni bilen. Jemleneris. Men menä liçno öz pikirim şony maslahat berýän. Günde çykyp naprimýer migrasiýa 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 diýseň biraz düzelermika diýýän. Ýa ýa-da günde gaýy gaýy gaý bir zadyň üstünden düşüberseň düşüberseň Aý ýokly brat, bize postoýanny immigrasiýa bar a. Immigrasiýany biz bir ýarym ýyldan bäri men liçno özüm immigrasiýa barada postoýanny gürleýän, postoýanno şu efire migrasiýa, migrasiýa, migrasiýa diňe şo barada çykyş edýärler. Näçe sapar hiç hili düzediş ýoga. Men ýaňy näme üçin senden soradym? O wideo goýsaň çözüm tapylýarmy zatmy diýip soradym-a. Znaçit çözülýän bolsa biraz Wagtlaýyn açyk tapylýar agam düşünmediňmi wagtlaýyn çözgüt tapan ýaly etýärler gowşatýarlar şo wagt soň ýene öňkülik bir aý geçmäkä ýene öňkülik. Karoç ýaşuly sen ara şu Hemmesi gatnaşasy şeýle. gelenok. Ýok bir birazajyk maňa düşünjek bolup gapy gapyny polny ýapan däldir-a bular italýanski italýanski gapy bilen bir tarapa gapyny açyp seredýändir-a e bular näme diýýä Nury näme diýýä bu Äý etjek Talyp näme bolsa diýýä sorar-da şu çaka çenli. Etjek bolsalar sorar-da. Düşünmeýän bolsa biz Etjek bolsalar düşündirýäs olara. bilmän durlarmaýam düzetjek bolsalar. Nasyny, nasyny tüýküriň diýýänler, siz nasy keýp üçin atýandyr öýtmäň, belki bul sesinden tanamasynlar diýip atandyr. Birazjyk. Ýok. Ýok. Ýalňyş gep gepleýänmi aýt. Ýok normal agam aýdyber arkaýyn. Aslynda gowy ideýa şul bar. Nas atýaňyz efire goşulýaňyz. Bilmeýär hiç kim. Ey menä nas Hemme şey dälsinmikä? Ey karoç talyp bir zatlar etmesek bolmaýar. Ýurt Gurbanguly nas atan ýaly gürleýär. Näme Gurbanguly? Gurbanguly nas atmasa-da şeýle gürleýär. Ata Garaýew diýýär ýa. Ata Garaýew! Näme diýýäň talyp? Näme brat, näme diýýäň? Näme näme etmeli? Näme etmeli? Bu bolsa Näme başga bolmaýar. wariant ýok, aýdyldy uje, aýdylan sözler aýdyldy. Ha, etmeli zat aýdyldy. Jemlenmeli, herekete geçmeli. Boldy başga Meýdanda wariant o ýok. adamlar. Şu Serediň. gezek bir organizowanyny bolsun o ara. Kim aýtdaý häli biri aýtda Daşoguzda neme edipdirler şunýaly Alo. şunýaly konwertasiýany bermediler ony aýaga galdylar diýip. Şon ýalak zatlar etmeli o adamlar. Başga düşünýän dili ýok indi bulaň. Haýsy zatda kösenýäňiz? Aýaga galmak. Waleýkim salam. Waleýkim. Korrupsiýa kim günäkär adamlar? Hökümet. Halkyň özi günäkär dälmi? Näme üçin hökümet günäkär? Näme üçin alýar Ýok, hökümet? halk halk nähili günäkär bolsun aýwa? Hek hökümete teklip Halkyň edilende özi almasyn. öwretdi-dä şu korrupsiýany. Almasyn Ýok, hökümet. baran ýerine özüni pully syrap zat edip halkyň özi öwretdi. Bolýar düşündim. Ondan Näme garypdanam üçin şony aljak bolýar bilýäňmi? Halk halk nähili öwretýär sen halk nähili öwretýär saňa? Ba Sen häzir ma maşynda gidip barýaň halk Bir adam Türkmenistanda. geplesin, bir adam liçni goşulmaň. Ýa Türkmenistanda dur-da bir maşynda bir gidip barýaň bir mut dur agajan. Sen maşynda gidip barýaň Türkmenistanda halk sen halk sen. Saňa bir organ iş gaýy gel geldi da näme üçin çilim çekip otyrsyň rolda diýip seň puluňy alsa halk halk öwretdigi bolýamy ol. Baý Halk nähili adamlar öwretýär Ýok, halk Baý hökümet adamlar hökümet senden hökümet senden pul pul alyp otyrka halk nähili saňa öwretýär. Bolýa agajan, haýsy Halkyň edaraň öwretdigi işgäri sen? bolýan dostum, halk pul artyk bolup berýärmi şony? Işi bitse hiç kim Ýo, pul gö bermeýär dostum. Ýo, gönümel otkrowenno gürleşeli-le. Haýsy edaraň işgäri sen? Näme boldy? Ýo, aýt-da, haýsy edaraň işgäri sen? Atagaraý. Näme boldy däl. Men saňa sorag berdim, haýsy edaraň işgäri? Atagaraýewiň işgäri. Näme boldy diýip, on, on ýalak telekeçimi? Ýaman gowy telekeçi ekeniň Gowy sen. telekeçi. Ýaman gowy efirlere girip telekeçilik edip ýörsüň-a. Ha, samsyk knopkaňa basmada gaýrat etde bar, özüň bilýänsiň bratkam. Yo agajan bir soraga jogap bersene agajan. Eý, Ee, ýaman duhuny aldyňlaý muňa men Wolf. Men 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 ýönekeý watandaş bolup para bermejek bolup günde bir gün polisiýa bilen, bir gün bankyň işgäri bilen, bir gün kazyýet bilen, bir gün prokuror bilen urşup gezmelimi men? Şeýdip ýaşamalymy şo ýurtda? Bermeseň-ä gün berenoklar. Berseňem Ýo, dur. Ýo, sen erbet. Durun, agam. Ýekeje zat. Dogtora barýaň-a, lýuboý dogtora-la. Indi pulla baý adam bilen garyp adamyň ýagdaýyny deňeşdireli. Pully adam 5 manat berýär, bez oçur girýär, dogry dämi? Garybam oçurynda durýar, durýar. Garypdan hem şo baýdan alan puluny aljak bolýar, dogry dämi? Ondan kim günäkär bolýar şu taýda? Halk günäkär bolýar dämi? Ýok. Hökümet almasyn. Hökümete işe girende adamlara öwretmeli. Almasyn. Bolýa. Ana çözdüler. Puldan ýüz öwürýäňmi? Bolýa. Ýok, näme üçin dur? Ine şu ýerde çözdüler-ä. Ö, polisiýanyň öňünejik kamerajyny goýdular. Hiç kim para da alanok, hiç kim wzýatka da alanok. Her kim öz işini Niýetiňde edip çözmek bolsa çözüp bolmaz Dogry öýdýäňmi däl? şu meseläni? Hany Hökümet bolýa sen bolarsyň-da, şony çözmek isläp, çözübilmän Ýok, geler öýdýäň. bolýa. Dur bolýa, agzyňa et berseler iýjekkämi? Tutdursalar. Eý, etiň halalmy, harammy şony bilmelidir-ä. Ýok, Sen o türkmen et prosto şony mugt getirip berseler, hä, iýerin dogry. Ýöne Eşegiň biriniň etini çagasynyň berdiler-dä agzyna iýjek kesip berse men Şulam iýmerin. et diýdiler-de. Haram et ol, haram et. What you Haram mean? bolsa iýjek gel. What you mean? A bolnisada näme diýjek bolýan bolnisada bez oçur kamera goýsunlar. Onlaýn açýot etsinler. Nä kyn şo zatlar Bärsi etmek. aş Adamlary Bärsi adamlary Aşgabat dost. adamlary günäkärlemäň o gaýrat ediň o. Adamlar tagam nirä Bärsi zyňjanlar Aşgabat janyny. ýa. Bärsi Aşgabat. Amerika Bolsun. däl. Bolsun. Ýa şony adamlara kamera gerekýän söze zatly berip kim para sorasa aýt diýseň aýdýa adamlar şony öz özem aýdýa familiýasyna çenli nuje berenoklar şony. Ýa dogry zatda Bäri onlaýn Aşgabat onlaýn diýip spis bäri berseň boldy. Boldy bäri Aşgabat bolýan bolsa bärem Agajan onda näme Moskwa. üçin para bermeýän adamlar Prosto köp hemme zatda Ýok prosto aýtjak diýjek bolýan zadym näme diýsene. Bäri Aşgabat bolsa Aşgabada-da näme üçin Lobonomar zat girenok. Seň aýdýanyň dogry bolardy agajan, haçanda para bermeýän adamyň para bermänliginde-de işi bitýän bolsady, Çala hakyny hukugyny talap etse bitýän bolsady. Ýog-a. Para mysal üçin daşary ýurtdan aýtsak bolýar. Türkmenistanda indi seret 100 Kösenýärler. 100 manat berildi, Puluny berýär, Krasnowoda muny geçip gitdiler. ýok. Nur aga, birje minut. Boldy bir birden gürläňsene. Muny şu Nur pula aga, bitýän bolsa, sen pula ýurt bitýän daşy bolsa, pulsuzam bitmeli-ä şol. Ýo, bolýa. Sen ýurt daşy bilen Türkmenistan deňäňmi? Öz Türkmenistanyň içini deňäp otyryn-a men o daşary ýurdy deňämok-a men o migrasiýany deňeýän mysal üçin migrasiýa diýýän pul bermeseňem goýberip bolýan bolsa näme üçin pul alyp goýberýär pul alyp goýberen bolsa znaçit pulsuzam goýberip bilýän eken-a onda. Seret, ýaňy aýtjakdym welin aýdyp bilmedim. Men özüm işde şaýat boldum. Şu Orta Aziýadan adamlar geldi-de Amerika Şu her ýurtlardan bärde meselem birnäçe sapar şeýdip wzýatka berip polisiýanyň işgärine wzýatka berjek boldular. Ýöne hiç haçan wzýatka berip bilmediler. Çünki almaýar bäriň polisiýalary wzýatka. Wzýatka almaýanlygynyň sebäbini aýdaýynmy? Birinjilik bilen polisiýanyň aýlyklary gowy. Hemme zatlary bar, sosialnyý kömekleri bar. Onuň strahowkalary bar, zatlary bar. Düşýäňmi? Şertler gowy. Hökümet şolara şert döretdi. Dok adam näme üçin baryp wzýatka alsyn, aç gözi bolmasa. Dogry dälmi dost? Ikinjilik bilen hem sen adamlara gaty jeza goýýaň-a, ýagny agyr jeza. Wzýatka üçin şonda gözi gorksa almaýarlar. Ýöne biziňkileriň gözi gorkanok, sebäbi wezipä gelende pul berip girýärler-ä. Wezipä pul berip girseler, dagam alar dagy, diýýär, men pul berdim, men almaly, yzyna almaly. Düşündiňmi dostum? Agajan. Dogry. Onda puluny pullaryny giren Men pullaryny aşak düşen alýança aşakdan girjek çözüm adam kän ýok-da Nur hiç zada. Wzýatkany aýyrjak bolsaň bar-a, erkek ýaly. Üstüne Edip kän bolýar o bir günde-de edip bolýar o hemme zady o. Koneşno brat, ana Gruziýada etdiler-ä, aýdyp otyryn-a, Hawa. Türkmenistanda etmegiň problema däl. Prosta bulaň öz öz zatlary ýapylýar-da. Sebäbi hemme ýerde korrupsiýada garyndaşlar zatlary, hemme ýerde öz garyndaş dogan ýarlary işleýär, tanyş bilişleri. Kök kök saldylar bular hemme edaralara. Hemme öz edaralara öz adamlaryny saldylar, goýdular. Pully pully edaralarda öz adamlary otyrlar. Agajan Onuň korrupsiýany özüne. ýatyrsa bara hökümet ýykylýar men saňa aýdaýyn. Hökümet ýykylýar. Ola dogry. Sebäbi organ işgärleri, prokurorlar hemmesi korrupsiýanyň hasabyna ýaşap ýörler. Häzir korrupsiýany duzduran güni bu organ işgärlerem Gurbanguly Berdimuhamedowy goramasyny taşlaýarlar. Paşol sanaý diýýär, seň prikazyňy buýrugyň üçin diýýär entäp görjek däl men diýýär-de goýýar. Hemmesem goýýa. Korrupsiýaň hasabyna Berdimuhamedowy gorap otyrlar şu wagt. Satylyk köpekler. Hawa. Özleriniň şahsy bähbitleri berip durany üçin ýokardaka korrupsiýa edýänlere göz ýumýa. Bularam korrupsiýa eden üçin Berdimuhamedowy saklap otyrlar. Nura. Boldy. Men aşak düşen Ony aşakdan ýatyrsa-da geljekler bar şolar alsana. ýykylýar hökümet. Tak şto gözüňiz korrupsiýadan açylmaýar watandaşlar şu hökümet bar wagty. Hawa. Dogry zady dogry diýmeli. Selamu aleýkum rahmatullah we berekatuh. Waleýkissalam we rahmatullah. Waleýkim salam. Gowmy Aşşam Talyp? aýtjakmy bir zat? Şükür Hawa, şu şükür. aýtmak üçin geldik-de ýörite. Hawa, şükür alhamdulillah. Talyp, özüň sen öň bärde bolduň dogrymy Aşgabatda? Hawa. Nury, senem bolduň. Dogry ýerim? Aşgabatda ýaşadyňyz Hawa. barymy? Türkmenistanda. Näme üçin siz şumat bärde wagtyňyz şonýa şumat diliňiz emma hemme taraplaýyn dogry ýerim? Näme üçin gürlemediňiz? Talyp sen-ä şolaň gapdalynda gezip ýördüň. Men senem gowy tanaýan, Nurynam gowy tanaýan. Nä Nirden dogrymy men tanaýaň diýýän? meni? Senimi? Pand Sen meň kimdigimi tanaňak entek. Talyp dogrymy? Sen gezdiň-ä şolaň gapdalynda. Kimiň gapdalynda men Şoňa gezdim? Kimiň gapdalynda gezeniňi gowy bilýänsiň-ä özüň. Ýok, men olaň gapdalynda gezemok. Kimiň gapdalynda gezipdirin? Ýok. Türkmenistanda gezip ýörkäň-ä urlup gitdiň-ä. Urlanyňdan soň walla sen bu zatlara başladyň. Nirden urupdy, urlupdyryn? Bäş bolup meni urup Talyp bilmediler. urlanow-a, bäş, bäş oglan Bäş bolup terk, meni urup terk bilmediler gaýtdy. Berkararda. Nirede uruljak o? Bäş Gaçyp gitdi-ä oglan batyr terk o. gaýtdy. Açşam. Birinji etažda menden gaçyp gitdi ol. Ýo ýo ýo. Mirikide näme boldy? Mirikide näme boldy Mirikide? Gowja pikirlen hany. E ýadyma düşenok Mirikide näme bolanyny. Mirikide. Eý, Berkararda uruşdym a men. ýigitler, näme bolanam bolsun, şo bolsun oýun. Türkmenistana bir at dakmaň o ýigitler. Ýok bir Mus öz mus türkmeniňizi diýmeden ýatdan Mustafa çykarmaň diýsene. özüňiz günüňiz gowy geçip Näme ýörkä boldy, hiç ma kimden näme talap boldy? Waý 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 Azajyk Mus waý mus waý. diýmeden Mustafa Türkmenistanyň diý. abraýyny goramak size galypdyrmy oglanlar? Size-de galanok how Türkmenistanyň Hytaýda abraýyny bar goramak oturan how. türkmene-de Türkmenistanyň abraýy gerek-ow ýöne. Hemme kişä-de A gerek gerek how bolsa, Türkmenistanyň gerek abraýy. bolsa hökümet çalşalyň-da, bize-de gerek Ýok, ýöne bular ýaly hökümet, abraýa gerekkä. ýok, hökümet bar-a ol islese öz kellesine görä hereket edýär, öz Masgara düýtülden etdä bu hereket hökümet edýär. o Ol bar-a. Talyp, Türkmenistany. bolýa Bolýa sen ikinji dost. sorag berjek Talyp, diňle. Bolýa sen sorag berdiň maňa men indi saňa bir zat Ýok, aýtjak. dur dur men Sen gutaramam meni a sözümi. sen meni bir şahsyýet hökmünde bir adam ýaly syla syla sylaýaňmy? Bir adam Men ýaly sy ýagny. men seni sylamsoň şu mat adam ýaly Bolýa salamam dost. berdim. Indi Bolýa birje sen mut diňle men doly Ýok, aýdaýyn indi men ondan soň saňa men aýdaýyn seni soň sen diňlejek. maňa sorag beräý. Sen meni eger-de Bolýa. bir şahsyýet hökmünde sylaýan bolsaň, onda sen meň pikirimem, pozisiýamam sylama mejburyýetinde. Sylamasaňam öz pozi ol seň öz şahsy işiň. Ýöne men şahsy bir bir aýdyp otyryn. Men razy däl şularyň alyp barýan işinden we ýurdumyzdaky ýolbaşçylaryň edýän işinden nägileligim bar. Ýagny sen näme näme edip biljek? Öldürjekmi meni Ýo, şu dur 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 nägile dur diýip? dur indi şonyňa jogap berjegini bir minut ony mesele ýok onyňa jogap berýän. Allah tarapyn goýulýara pygamberem dogry gerem senem bolup bileňak menem bolup bilemak dogry dämi? Pygamber diýjek bolýaňmy indi Gurban? Dur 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 bir minut men pygamber diýemok Ýok. dogrymy? Diňle Bolýa diňle. bolýa. Hawa. Patyşa-da halk nähili bolsa şoňa görä Allah tarapyn bolýa gerem senem bolup bileňak patyşa menem bolup bilemak. Erkek gürrüň Patyşa aýdanda Allah Tagalla zalym boldy diýýämi onsoň? Eý saňa zalym bol diýen ýok, saňa Allah Tagalla kimi goýýa islese, şo bolýar-ow, Hä diýeli estagfurallah, seň nauzubillah. ýegenler O bar-a seň talyp ýegenler dur erkek bir ýaly sorag musulman berjek tarapdan, dost. din tarapdan Dost gürläňde bir munçuk bir nädogry sorag meňki. berjek. Ýegenler Näme seň üçin Allah Allah Tagalla bir öz zady bir musulmanyň zorlasa Gezekli bir zat gezekli etse ýene gürlese sen şo Ýo, hä gezekli gezegini patyşany gürläli Allah how aşak taraplaýyn bir munt. Indi saýlady. garaş sen. Şo şoňa mynasyp men diýip göz ýumup gezjekmi ýene bulary gollajak kälä. Ýo men tä talyp Ýaponyň bilen ulaşyp baştutanynyň duranda seňkä jogap berjek onda mesele däl bir munt dur-da. Talyp meň diýenim nädogrymy? Olar ýaly hadys bar. Nasıl yaşarsanız öyle de yönetilirsiniz diýip hadys bar. O o barada Hawa. şübhe ýok. Ýöne seret Hawa. dost, Gitler diýlen adam näçe million ýahudileri gyrdy, dogry dälmi? Firawun näçe sanak ýahudileri gyrdy, Ysraýyl ogullaryny. Ondan daşarda Başar Asad, beýleki adamlar näçe sany, näçe sany adamlar ýogaldy. Şolar Allah Tagalanyň emri bilen öldüren däldir-ä, dogry dälmi? Allah Tagala erk beripdir. Ýa-da Allah Tagala wahyý ugratdymy Gurbangula Saparmyrady zäherle, şoň wezipesine gel geç diýip. Eden däldir-ä, dogry dälmi? Olar näme Ýok. etdiler? Zäherlediler Saparmyrat Türkmenbaşyny. Dogry, men Saparmyrat Türkmenbaşynyň alyp baran işi bilen rza däl men. Ol olam zulum etdi. Ýöne men adam öldürmege garşy dost. Ýani düşüneňmi? Allatagala jany berýär, jany alýanam Alladyr. Ýani Alla Berýänem alýanam Alla hiç o kimiň tarapdan almaly söz ýok almaga hiç haky hili. ýokdur. Ýöne bular Hawa. öldürdiler. Men subut etdim-ä dost şonuň Gurbangulynyň Saparmyrat Türkmenbaşynyň ölüminde eli bardygyny. Näle subut etdim bilýäňmi? Gurbangulynyň eli bilen. Men wideo çekenden soň näme etdi gidip? Ömründe gitmedik adam Saparmyrat Türkmenbaşynyň mazaryna baryp sadaka berip zat edip şo taýda ýadyňa düşýämi? Köçäniň adyny goýdy nemisiň Saparmyradyň doktoryna. Özi subut etdi-a. Olar ýaly samsyk men hiç görmedim ömrümde. Ömrümde görmedim men olar ýaly samsyk. Aýdylanlary subut etdi-a. Gowy da ana Talyp. Gowy aýdyber aýdyber. Indi bir zat bar-da dinde-laý. Men-ä indi din tarapdan alýanlaraý köp zat-laý. Estagfurallah. Güman imandan aýyrýar-da. Gapdalynda senem durup göreňak, menem durup göremak. A men organ işgärem däl. Ýa o ýene bir zadam däl, telekeçem däl, prostoý adam men gezip ýörün. Aşgabatda-la. Işlämagam daže. Men ony nemedemagam. Işleseň ýöne iş bar. O tarabam mesele däl. Hökümediň aýlygy erkek ýaly o barada söz ýok. Dogry ýerem. Aşşam, aşşam, Hawa. Dur aşakda men sen biri bilen ýazýar gürleşemok. sen Talyp näçe bilen gürleşip durun. näçe kilo göterýäň diýip ýazýar şoň bilen gepleş sen. Ýok ony men sen haçan ýa ejeňden ýa bajyňdan soraryn şonda aýdaryn diýip oňa-da aýdaryn Eje häzir etme aşşam. Saňa diýen ol. Maşam Döwürmän Maşa. gürläýdä. Talyp, meň diýenim jumat dogrumy ýa nädogrumy? Dost seret, seniň diýýäniň bilen men men diýip bilerin, meň diýýänim dogry diýip. Näme üçin bilýäňmi? Eger-de biriniň sözüne ynansaň we şol adamyň dürs adamdygyny bilip, meselem näme diýýär? Allah Tagala Kuranda fasyklaryň sözüne yzar etmäň diýýär, göni ynanmaň diýýär, dogry dälmi? Men şol adamyň diýýän zadyny 100% uwerny bolsam men diýip bilerin. Häzir Nury meni tanaýan bolsa, meniň nähili adamdygymy bilip, men şoňa bir zat diýsem, olam çykyp aýdyp biler-ä, meň sözüme ynanyp, dogry dälmi? Çünki Nury bilýär meň ýalan sözlemejegimi. Menem şeýle ynanýan şol adamlaryň 100% dogry diýýändigini. Şoň üçin menem aýtýan. Men Amerikada ýaşaýan. Men bärde çykyp töhmet atmaryn-a, eý, ol beýle, ol beýle, ýa ol eýle zat, beýle däl diýip. Ýogsa meni şu wagta çenli şunça adam görýär, yzarlaýar, diýmek men dogrulary aýdýan. Ýalan sözlän bolsadym sen daže şu wagt gelip meň bilen gürleşmezdiňem dost. Zaçt seniň şu wagt gelip gürleşmegiň meň bilen bu diýmek ki zaçt sende de men zainteresownost döretdim. Sende gyzyklanma döretdim bir şahsyýet hökmünde. Senem gelýäň meň bilen dialoga girýäň. Olam bir netije ýagny. Olam gelip şeýdip gürleşmegiňem gowy zat aslynda. Aý näme etsin pahyr balam bir özüne podarka alasy gelýändir bir zat. Bolýaly. Diýmek näme Talyp, Nury talyp, aga dogry talyp, ýolda. talyp, talyp, bir minut agam sorag beräýin Sowgat Nury alasyň geldi diňle-de gerek talyp. aşşam Arkadagdan. Bir Eý maşyn zat Makom bermezmi berýär zat men alyp Alladan geldim gerek. bilýän o. Talyp Ol seret bir zat aýdaýynmy? Şol ol bärde efirde iki sany gytyr tyr edeniň bilen saňa zat berýän ýok o Alla bermez o. Hawa, bir munt. Aşşy, aşşy, aşşym. Hawa. Bir munt agam, bir munt. Talyp, Nury, bir munt diňläň agam ikiňem. Seredine näme üçin ýüzbe-ýüz görüntüline siz bara özüňiz şun ýaly Türkmenistana garşy bolýaňyz hakykymy? Onsoň ine töweregiňdäki bara seret gapdalyňdaky güjükler ýüzüni açyp bilenok hiç hili ýagdaýda omy? Size goşuljak adam bar, sizi gollaýan adam barmy? Sylag hormadyňy ýitirme. Men saňa jogap bereýin-de şu tema boýunça. Nury hawa aýt Nury. Hökümediň seň erkekmi? Hawa erkek. Erkek bolmaý bigaýradyňam baryp ýatany Ýo ýo namart beý diýseň bolansoň ýalňyşarsyň Nury. Ine seret men saňa aýdyp otyryn bigaýrat siz baran erkek namart bolyp da siz erkek bolyp ne diňle seret talybam senem erkek erkek bolyp bolýan ikiňem bolsa efire çykýaň erkek hawomy bolýan bolsa näme ýüzüňizi üçin görüntüli daşary ýurtda atýaňyz gepläniň bir topar dur gapdalyňyza daşary güjük ýurtda gelýä ýöne näme üçin şolar size goşulyp näme üçin türkmen Düşündim agam seň sen mikrofonyňy ýapaýyn bir munt güjügä birinjiden özüň hökümediň güjügi bolup geldiň şu taýyk ola birinji jogabyň ikinjidenem bara hökümediň erkek bolsada daşary ýurtda gürlän adamlaň Türkmenistandaky hossaryna degmesinow görkezsin erkekligini bigaýratlar bilen mejbur şeýdip göreşmeli bolýa bularam düşdüň aldyňmy jogabyňy Muhammedaly Sen Mehmedaly. näme üçin açaňok ýüzüňi? Aý men şu wagt ýadaw, süýnüp Ýok, ýatyryn, uje bolýa. ýedi sagat boldy efir. Bolýa, bolýa, oglanlar men size bir zat aýdaýyn. Allah diýýäňiz, pygamber diýýäňiz. Ol şu wagt bar-a, menem lýuboý adam Allah-da diýýä, pygamber diýýä, ýöne inşallah wagt sagady geler-ä, Allaň izni bilen. Allah Tagala haçan hemmämizi üýşürer kyýamat gününe. Şonda kimiň kimdigi belli bolar. Ýöne bir zady biliň, şol ýalançylaryň, şu namartlaryň, bigaýratlaryň arkasyny alýaňyz-a. Şol näçe adam garganyp bar-a, gije-gündiz türmedäkiler bar, ýurt daşynda kösenip ýörenler, şol haksyzlyga ugranlar, şolaňam gargynjy size-de ýokýandyr, çünki siz zalymy gollaýansyňyz, oglanlar, şony ýatdan çykarmaň. Bäş günlük dünýede ýaşaýas, ho, ölüp gitjekdiris, ertir, birigün, kimiň öljegi haçan belli däl, ýöne bir zady biliň-de, hasapsyz zat ýokdur-ow. Inşallah şu Alo. gün ertirem bar, şony biliň ýaly. Salowmaleýkum. Waleýkim salam. Gowmy bratok men şu wagt gürlesem men hiç kim hiç zat diýip bilenokmy ahyr? Ýüzüm zat açyk däl. Gürläber dostum gürläber. Näme diýseň. Aşşam sa aşşam saňa bir zat aýdaýyn wara meniň kakam wara kiçi jigim üç ýaşyndan wag kiçi jigim dogulanda üç günlük wagty türke işlemäne gitdi menem okap ýörün şu wagt Rossiýada. Düşünýämiň? Eşidip durmuş Hawa aşşam aýdyber eşidip otyryn. Meň jigim meň jigim üç ýaşynda wagty meň kakam türke gitdi. Häzirem şo taýda. Meni okatmaly men hudaýa şükür medinsiskada okaýan Rossiýada dördünji kurs. Hem işleýän hem okaýan. Düşünýäňmi? Hawa. Meniň kakam eger Eý bolýaly men köp gürlemäge-de gorkýan-da bara. Ýaman görmäňde. Eger diýýän men diýýän. Eger diýýän men diýýän düşünýäňmi? Eger diýýän men diýýän men bolsam men türk Bolýaly. Talyp agam siz düşündiňsä? Düşündim düşündim. O diýjek bolýa käşke meniň kakam ýanymda bolsady, meň ýanymda, jigilerimiň ýanynda bolsady, bile ulalsadyk diýip, kakamyň hasratyny çekmezdim, gowy bolardy diýýä patsan bara bu brat, bratişka. Şolar ýalak bratjan. Aý sag bol agam. Siziň bara aýtýan zatlaryňyz gowy zat ýöne siz özüňizem bilýäňizlaý prosta bärigem wagtlaýyn gelýäňiz gürleýäňiz ýöne biliň doglanlar wyždan diýilýän zat her her adama bermändir Allah tagala ýöne men buýsanýanow belki sanymyz az bolup biler size garaňda ýöne bara üç 30 müň adam bilen 300 müňe garşy söweşen söweşem gördük ýany. Dogrularyňam diýä görünmeýän tarapdan bir goldawy bardyr. Biziňem arkamyzda hakykat barow. Şu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa biri gün. Ir ýa-da güýç hakykat geler, batyl ýiter diýä. Şonuň üçin size öz utulan tarabyňyz bilen bolarsyňyz. Aý ediberiň näme etseňiz. Her kimiň öz Aşsam, amaly özünde. indi seret saňa bir zat aýtjak. Sen ýaňy aýtdyň şu halkyň diýdiň bu halka göräräk baştutan gelýär şonam Alla getiripdir başyňyza diýdiň. Indi indi o halka derek ine şu wagtky ýaly gürleýän halk çykyp ugrady indi. Diýmek onda biziň gürleýänimize görärägem baştutan geler-dä onda znaçit şeýle dämi? Znaçit gürlemeli ekenik-dä gürlemesek gürlemeýşimize görä baştutan gelýär. Indi gürleýäs. Indi hakyny talap edýän halk bar. Wideolar çekýärler. Her kim ýerli ýerden. Znaçit indem şoňa görä biri geler, geljek bolýar onda znaçit. Dogrymy? Nury, Aý menä indi şeýleräk bir saňa neme bereýin-dä. Bir zada seredýäň-de surata gapdalyňdaky surata. Dogry dälmi? Dom görüp otyrsyň köşk ýaly jaý. Şony görüp ýöne koý şoňa aý şu meňki bor, şu meňki bor, şu meňki bor diýeniň bilen bolýamy? Abi görüşýäs-ä, ýöne oturan ýerimizden şu meňki bor diýemizok-a, görüşýäs-ä. Görüş gidip dur-a, görüňem görüşi. Ýa bolýa Näme başgaça görüşýäň sor mysal üçin aýt. başgaça so başgaça sorag bersene Nury. Menä Sen şu göremok şu Hudaý şu ýok. aşakdaky Azadyň kakasy öz Türkmenistanda okadybilmedi ogluny Başga ýerde okat okatýa näme üçin? Hudaý taraplaýyn berilen bolsa ol sen Hudaý taraplaýyn berilen diýdiňä. Hudaý taraplaýyn berilen Eý adam şeýleräk näme bir üçin zat şuň barda şuň bäş kakasyny barmagyň deň dälär o hemme kişiň deň däl. Bolýa Bolan bäş ýöne barmagyň koý deň zat däl. Nury Garyp bolanam bolsa şu patyşa ýurt Dogry sen aýtýaň ýurt garyp diýýäň başga ýerde işlemeli adamlar diýýäň. Başga ýerde işlesin ýöne näme üçin medisinskide Aşgabatda okadybilenok şuny prezidentimiz. Eý men bir zada göz ýetirdim talyp. Jogap ber men başga zat başga zada göz ýetirme sen sen. Ýo berjek mesele däl ho berjek hiç hili problema. Jogap Bizem bir zada göz ýetirdik bar agşam. Eger-de eger-de siz Gurbangulynyň Allah tarapyndan saýlanandygyna ynanýan bolsaňyz, Onda bizem Allatagala şu ýola girmemize özi isleýär diýmek. Garşy güç däl bizem. Olam dogry dogry bolýada onda şeýle Bizem bizem şeýle Allah kabul saýlady. etseňiz onda menem size şeýle düşündireýin. Allatagaladan bir rugsat hiç zat ýok bolsa, значит Allatagala şolara garşy bizi döretdi. Oňa-da Näme kabul üçin talyp? Bolýar Kyn talyp. ýerde ýykylan ýeriňe, ýykylan ýeriňde Allah adamy günäkär tagalladan. etjek bolýaň talyp. Seredine bir ýerde seň ýurt daşynda işlemegiňe ýa ýurt daşyna çykmagyňa seň Allatagalaň günäkär ýeri ýok hiç ýilek. Näme üçin özüň sen Türkmenistanda baýlar ýaly baý bolup bilmediň talyp? Şo soraga jogap ber. Men Türkmenistanda 21 ýaşymda men i Türkmenistanda iň ýaş molodoý direktor boldum men. 21 ýaşyndan 25 ýaşyna çenli men firmanyň başlygy bolup işledim. Iň gowy maşyny sürdüm. Iň gowy ýere dynç almana gitýärdim. Pulum kändi, hemme zadym bardy, Allaha şükür. Onsoň, Men onsoň gördüm näme o üçin brat, şondan pulum indi gördüm, hemme Türkmenistandan zadym gördüm. nalaýaň? Men Türkmenistan priçom brat, men hökümet bilen gidişip otyryn. Türkmenistan näme üçin sokýar Nä bar zat pulmaý nätdiňiz ow. Bir Biz nä pul prosent-de, ýetenok. 1% baý Gurbanguly bar näme pul Türkmenistanda, berenok diýip düşündiňmi Mehmet? gürleýäsmaý. Düşünýäňmi? Ýo Sen egoist. Näme pul Türkmenistan berenok diýmek diýip şol Özüň ýaly Ýaşa egoist salyp öýtýäňmi o Patyşa adamlara? saklap otyr-da, şol Ýo saklamasa özüň ýaly näme? egoist öýtýäňmi adamlara? Bulaň beýnisi diňe pul bilen işleýän eken Pul aga, o başga ýatanda zat turanda bilenok. pul diýýär olar o näme diýýär. Aç ölen Bar ölsün kelleleriň diýýäňmi? işleýşi pul eken Garyndaşym aga. ölsün men baý ýaşaýyn, galyp pokguý diýýäň-dä onda sen hä? Ýo durmuşdan nalama diýjek bolýan Ýo durmuşyňdan öz Alla buýra durmuşyňdan. Alla-da buýurýar garyndaşa zada kömek ediň, garyplara kömek ediň diýip. Onsoň şo pikiriň özüňde bar bolsa dostum sen bara özüň baýan bolsaň Egoist bolmaly belki lan o soragda. Eý hany adam kömejik kömege düşäýiň birek oglanlar biregi täze goldamaly-la. geljekler alaýyn-da. Aý bilemoý brat. Men nesip bolsa şu okuwy gutaransoň şu taýda bir graždanka alyp şu taýa galjak. Näme diýen tutýan işler rowaç alsyn. Başga aýtmana öz zadym ýok. Hawa. Gidesiň gelenok-aý Türkmenistana. E brat gowy bäri. Görýäňmi watandaşlar? Ine bu bu jigimiz daşary ýurtda medisinanyň ugrundan okaýar. Indi Türkmenistana gitjek däldi. Näçe sanyk şeýle ildeşlerimiz bar, haýsy ýurt daşynda ylym alyp börenler, spesialist bolup gidenler. Näme üçin bular Türkmenistana gidenoklar? Näme üçin siz gelejegi pikirleniňizogaý? Eý şul Amerika ýaly ýurtlar bar-a, Amerika ýaly, Britaniýa ýaly beýleki ýurtlar 100 ýyl, 200 ýyl soňuny pikirlenýärler. Biziňkiler bolsa daş ertirem pikirlenenoklar-ow. 2025-nji ýylda wiza, wiza, onuň wiza karta töleg, 1000 manat bankomatyň aýlygymyz edilýän gürrüňlerimiz ine 2025-de how. Internet ýok. Internet. Moskwada okasaň Moskwadan jaý alyp bolýar. Un, Nirde ýag. okasaň, Aşgabatda okasaň jaý alyp bolanok. Bankomat Mehmet Ali töleg 1000 nirä manat gitdäý? bolupdyr diýýär. Äý boş beriň sen-ä olar ýaly kän gelýäle. Olaryň A ýok meýli gelsin ýok, o gelsin meýli. Türkmenistanda Ýöräp sen durar. pully bolupsyň baý bolupsyň nämeden nidowolny diýerä. Gelsin men Bile aýdyp bereýin ýaman saňa eret gitdi pažalsta. dara ýaňky bara guw diýäýjekdim dara. Eý çagyrsana şolary Germaniýa bärik getirsene Gowy Ademazine söhbet çykanda şolary. belli bolýar dara. Ýok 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 aşakdan Adin janyny Madin öyle uruşlar gerek däl men oňa imенно Türkmenistanyň hökümetiniň edýän hereketleriniň nämelerinden nidowolnylygymy aýdyp berjekdim da. Şoňa maňa Eý jogap berip talyp ýaňky bilermika? hökümediň adamymy? Hä? Dagy Ýaňky hökümediň Ment, adamdymy? ment, ment, ment diýen ho, au, Öý Aý ýaman bilemok sen kim neme adam. gürlýäňlaý wara. Erkek bolsa Göterýänçiler olar. gelinsene siz Aşgabada çagyrmaňda geliň sen Gaýrat ýurt ediň daşyna alaýyň çykylsana. da şony efire. Geliň-ä Hany? ýurt daşyna Ýok, çykylsana. ýok. Alaýyn. Kamçetçik ol-o Aý bolanda gepinden näme o kim sözüni bolanda näme o. alybilersiň-dä. Çeksene diýä çeksene şony biriň çyksana çeksene şony. Boş beriňsene oglanlar. Oglanlar Ýok, oňa bara kanka o seret. sa samsyk O samsyk gürläp otyr-a gördüňmi? ýa ol näme diýjek Nury, ýa? Adamdan Nury aga, adamyň alym agzyny prosta uruş ýese. zat etjek däl, o prosta bir ol bize sorag bersin, bizem oňa düşündirip bereli, näme problemamyz barlygyny aýdyp bereli-dä. Ýok olar düşünmändir Dokazatelstwo oturandyr bilen. öýdýäňmi? Düşünmän gürleýändir öýdýäň. Düşünip aňyrsyna ýetip otyr-a bular o. Ine Dur bir minut. 2020-nji ýyl şu Bilip taýda durubam nerwiňe degýämaý eý. Ministrler zatlar bärde Taganow bar ana kabinet ministr öňde. Men nä 21 ýaşymdaky halym şul watandaşlar. Meni bilýän bilýändir. Men Allaha şükür hiç haçan ýokluk çekmedim. Kynçylyk diňe kiçi wagtym gördüm. Soň Allah Tagala meň ýolumy açdy gullukdan gelemsoň bara. Pullar da uçuşýardy. Arina Özüm gürle şona-da gürle. üýtgemedim-ow. Şona-da üýtgemedim men. Müňläp müňläp pul gazanýardym-ow. Bir aýda on bäş-ýigrimi müň dollar pul gazanýardym. Hemme Boldy bir zadym minut bardy-ow. bir minut mikrofon Ýaşaýardym. ýa. Bir minut mikrofony ýapyň hemme. Talyp saňa. A Şam saňa berjek sorag bar a. Sen Türkmenistandan dowolnymy özüň? Priwetstuý. Hawa A dowolny, Şam. näme üçin dowolny bolaýyn? Hawa men nedowolny sen maňa näme diýilýäň? Men nedowolny. Ýün açýan Näme ýüzümem bilen açýan. nedowolny? Menmi? Hemme zatdan nedowolny. Ýol ýok naprimer. Suw ýok. Nirde ýol ýok? I, meň obamda ýok. Marda suw ýok. Men nedowolny. Kärende ekenok. Wapşe gurak galdy. Adamlar näme etmeli? Hökümet un berdimi bize? Aýtsana. Bul ekilýän onda dikilýän zatlar nämäň hasabyna ekilip dikilipdir? Haýsy ekilýän zatlar? Biz özümiz, özümiz obadan üýşüp traktora pul berip özümiz neme çekdik bilýäňmi kanal çekdik. Hökümet nirde kömek etdi? Kanal Nirä çekdiň satýaň dogrymy? bolýa dursana ho. Ýok bolýa O dur ýöletende bir zat satylýan diýen soň men nebitler saňa gazlar atwet nirä berjekdim. gidýä oň pullary öý bratok. Bir bärde bir müň manat 2000 manadyň gürrüňi gidenok pohodu men gür meň bilýänimçe bara. Marat bu Bir gnidaň bara senden gowy bilýä ho kemçilikleri hemmesinem Ýok bolýa bilýä bir bu minut bir gnida. minut oglanlar goşulmaň prosto Bu men gepleşek. ýumurtga prosto ho nerwiňi ýakmak üçin. Ýok men nerim ýananokda ýok hany olar ýaly Aşgabada gelsene zat sen sen diýdiň dämi aýaşamýaň şony. Aşgabada gel Hawa saňamy? Aşgabada gelsene sen zat eýle beýle diýip men indi bärde Germaniýada sen gelsene meň ýanyma. Näme üçin gaçyp gitdiň onda Germaniýa sen? Men gaçyp gidemok. Aşgabatda Meniň ýaşamak ejem ekeniň-dä. meniň ejem kakam asly çeçenler. Men ýüýem pasportymam tabşyrdym. Men Germaniýada ýaşap men erkek bolsaň geliňsene. Olar ýa olar ýa Aşgabatda bolýan bolsaň geliňsene men Aşgabatlylara sözüm ýok. Meň öz gullukdaşlarymam normalny oglanlar bar. Ýöne şeýtdir gürlediň welin mana başga başga welaýatlary kemsiden ýaly bolup durda şu wagt maňa bilýäňmi? Bäş welaýatam bir how bizde adam kemsidenok. Waý ýaman gowy gürlediňaý aý diliň süýji eken Aý seň bara. nätdiňaý. Haý bilä. Bäş welaýat bir bolsa näme üçin giribilenok Aşgabada? Wo wo wo. Näme üçin Aşşam giribilenok? sen sen haýsy edaraň işgäri sen Aşşam? Haýsynyňky bolsam gowy. Ýumurtga Ýok edaraň özüň aýdaý. başlygy. Ýumurtga Ýok edaraň başlygy. haýsynyňky bolsam gowy. Ýok özüň aýdaý bratok dille diýip Aşşam, görme. menem Hawa. seret Lebap Lebap welaýatynyň raýaty. Hawa. Aşgabatdan jaý alyp propiska durmak üçin näçe müň dollar bermeli aýdaý? Primoý aýdyp goýberäý pažalusta gaýrat et. Eý men dogry zat Ýazsana aýdaýyn ýaz men saňa-la. saňa aşakdan ýaz Jaýam dur alyp göremok, aşakdan biri ýaz otyr men propiska berjek durup saňa göremok. jogaby ýazsana ýaz näme bar soragyň ýaz men Aşşam bersek saňa jogap jogaby. beräýdä. Näçe müň Ýa dollara dur-da indi propiska gürlemeli goýmana dur-da kömek bir etjek. bir-birden gürläňdä. Ýo bir ýer bolýa oglanlar bir munt sorag berýän Aşgabada propiska üçin näçe müň dollar soraýaňyz? Aýdaý Aşgabatly bolsaň. Ine men E men Lebaply dogry zat aýdaýyn Aşgabatdan çykybam göremak, giribem göremak şu Aşgabadyň özünde gezip ýör. E sen öz Jaý ýurduň alýan içinde pulumam ýok. bir Puly bolup bar geçýän adam, jaý zatlary alýan bilmeýän adam bolsaň o näme zatlary üçin pikirlenýär ho özi. E oň ýaly o ýer bolýalaý göz öňüne getir. Ine men okuwy Hawa. gutardym normalnyý bir zawodda işläp ýörün-dä. 13 million Hawa. köne pulda aýlyk Hawa. alýan. Näçe ýylda men jaý almaly indi aýdaý. Özümem ine 32 ýaşadym. Hälem şu güne çenlem öýüm ýok meň özümiň. Näme etmeli Hökümet indi üç men? million berýärmi aýlyk? Hiç haçan alamok, 13 hiç Şu haçan. 13 13 şu million berýär. şu Duraý duraýyň oglanlar. 13 million aýlyk alýan ine. Hawa, 13 million aýlyk alýan. Hawa. Jaýlaryň bahasyndan habaryň bar dämi? Hawa. Arina Hawa, indi men kwartira näçe top ýylda geldi men ber öý arka. almaly? Milliard, iki ýarym milliard, hawa. Hawa, indi men jaýy näçe ýylda almaly aýdyp beräý. 256 ýylda alýar. Üç, Hökümet üç, näme üçin onda seret, 30 ýyllyk kredit berýär? diňle, diňle. Üç sany çagam bar. Hawa. Onsoň bulary okuwa goýberýän. Agzyna-da Hawa. pamyk dykyp goýmaýaň bilýäň dämi? Bular Hawa. ajykýa. Iýdirmeli, içirmeli, aýakgap alyp bermeli, geýdirmeli, dogry dälmi? Onsoň Indi hökümetde Arina, seň diýen işläniňden soň soraglaňa men düşündim Arina, indi. Sen 30 Dur, ýylda dur, ölýän aýt. ekeniň, Arina, 30 ýylda. Oňa çenli 62 ýaşaýaň, aý, öleňde jaý saýy bolýaň Ýeri ekeniň. bolýa-la, meň 30 üç ýylda sany alyp bilenok. oglum bar, indi men üçünem öý almaly-da, dogry düşüniň, öý bermeli olary men. Okuwa salmaly, dogry dälmi? Şo öleňde Aşşam neme jogap etýän eken, beräý jaý adyňa pažalusta. etýän eken, ana, Ine maňa bu 60 sowet ýaşaýaň. jogabam däl maňa sen öz düşünjäň boýunça sowet beräý seret ýoldaşymam ýok meniň. Üç sany çaga bilen galdym indi näme etmeli men gaýrat et ýol görkezäý. Diýjegi Üç sany çaga bilen kwartirant ýaşa galdy. diýer. Wolk Timoti Kwartirant ýaşa diýer. Wolk bir muntdyr jogap berýä aşşam. Hökümet Diň 30 ýyllyk näçe manatdan geçirmeli bolýar ondan aýda? Bilemok. Ondan pylança prosentini geçireňsoň jaýyň. Öňünden şu pylança prosentini toplap bilemok-a, On ýetişmeýär-ä. prosentini geçirmeli, Aýda, dogrymy? aýda 15 million pul bermeli hökümete. Ýo, Her aýda seret. Näme üçin 30 30 ýyl. ýyla bölünen 15 million pul tölenýärmi? Hä? Haýsy ýurtda tölenýär? Men-ä göremak. 1200 manatdan tölenýär, Öňünden 1 1100 milliard näçe manat bermeli. 1 tölenýär aýda. milliardy nireden tapmaly? 10 Ýeri prosenti bar bolýa-da, öňünden mende geçirmeli. öňünden tölemeli pulum ýok-da, şony nirden almaly indi? Ýok, 20 müň manat jemlenýän problemam ol. Berýär hökümet. Eý, 20 men müň manada jaý hakyky barmy? men saňa aýdynmy, magazindan depderçenäm ataýynmy adyma ýazylan karzlary? Her aý karz bolup 50 dollar, 50 dollar kömek alýan-a ejemden. Ýeten aga, üç sany çaga Bilmän, bakyp bokurdagy gördüňmi, bilemok. bolmasaň, Dokuň açdan habary ýok la ýo. Könekleriň E sözi bar indi şol. seret indi bokur men çagalaryma bokurdagyňy bog diýip bilmeýän-dä dogry düşün. Ýo, laýyja bilen iýdirip zat edinesiň geldi, indi etjek zadyň ýok. Ýeri bolýa üç sany çaga bir sany ejeýine dört kelle-dä. Şolary sen oz özüň onda hasaplap göräý produktany normalny men saňa gidip original kola iç içjek diýemak. Normalny bir pitaniýa et onuň Aşşa, normal men saňa bir zat aýdaýynmy? frukta Bir alyp munt iýdiren dur dogan. wagtyňda näçe mant gitýär bir aýlykda bir aýda çagalar üçin. Ýok. Seret tiktoka Bir munt girik göräý. Dur dur dur. Ýetenok. Magazinler bar. Ýok aýda magazin ýene näme diýýä. 100 dollara gör göräý şo nä nämeler berilýär şo zatlara. Bolýa Wolf gürle Aşa. gelneje sen bir minut durda. Wolf sen gürle indi. Aşşam bir aýal maşgalaň Bir soragyna minut. jogap beribileňokla o gelip bara Ýok, bärde ýok. öz pikirini Aýal Aşa. maşgalaň soragyna däl-de, Men saňa aýdaýyn. müň sany adamyň arasynda jogap berip bolýar, ýöne Diňle. bir-birden sen gürlemäni başaraňok. Aşşam Bol dollar bolýa näçe boldy dollar? Ýekeje bir sorag Aşşa. Haçana çenli owadan bakalla çaý içersiň? Ýekeje sorag ara saňa. Ana, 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 seň özüňe degişli şu sorag. O ýüzüňi bukup gezeniň bilen haçana çen sen daşynda gezersiň? Şo soraga jogap Men ber. gezmeýän men. Men açynmy ýüzümi? Gowumy salowmaleýkim. Açsam göresiň gelýärmi ýüzümi açynmy? Bir minut. E, näme üçin bir Aýt adam bolýar. bir adam köpleýäňiz-aý? Ýo, bir adamyň daşyna 2 4 6 Üýşýäňiz, 8 bir Ýumurtga adam berdi çaga. maňa ikinji ýumurtga. Bolýa uly ýol Aý dur siz bir minut açsam men ýüzümi açynmy? Bir aý dur 200 bir sany bolup bir gelinsene birden sizem sorag o. ber. Dur bir birden Sizem sorag 200 ber. sanak bolup gelinsene o näme Sen seret bir benim e goýýaň. bolýa açsam açsam sen nirde? E sen Menem näçe Germaniýa. kile? Uly ýol sen Menem näçe kile ol? Germaniýa. Duraý bir minut. Ýa Aşa sen sen näçe nirde? kile, näçe kile göterip bilýäň? Şoňa aýt, şoňa görä gürleşýäs seň bilen. Ejeň näçe kile? Ejeň amyna sikeýin, ejesi küntüsi. Ejeň näçe Näme kile üçin bolsa şonça kiläň Näme göterip üçin bilýäň. Bolýa şomaýda o. Öý näçe Bir adam Bolýa. Seret. Ejesi küntüsi Nuranna. sen başga iş adam däl. Nuranna. Nuranna seret bir Ýok, adam gürleşsin. Bir adam gürleşsin. Men size düşündirjek hemme zady. Diňle bir Näçe minut. kile göterip bilýäň diýýän, how, şony aýt ilki, çor. Publika urma diýýän. Bolýa Näçe bir kile minut göterip bir bilýäň? minutdan gürlesin-de. Hangisi Uly ýol diýýär saňa gürle uly bolýa ýol. eşit otyrys gürle. Serkardin goýaýda bir minut. Bir Aýdaýyn minut. näçe kile göterip bilýänini, şoňa görä gürleşelim. Sen ejeň bile. E, bir minut. Nähili adam aý bi? Bir minut ul çykardym Pierre Cardin sen gezek bereň oňa. Aýt indi aýt Gowumy diňleýän hawa. ýaýkaňyz? Salowmaleýkim. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Hawa. Menem ýurt daşynda ha. Seret, ýurt daşynda. Hemme zady görüp ýörün. Allah bar ýurt daşynda diý. Allah Hudaý bar diý. kessin, Allah kessin Ýewropada gezip ýörün. Allah Hawa. kessin. Ee, Aç kameraňy daşarsyny görkez ýüzüňi görkezme. Pažalusta. Garaş bir minut. Garaşaýyn. Aý bolýa paka o kamerasyny açaýynça. Aşşam, saňa şeýle sorag aşşam. Türkmenistanda ine sen hökümet işgäri dogry däl? Ine, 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 sere, ine, Ýewropa ştaýna. Ýewropa. Sagadam 1.36 bizde. Nur aga şunuň ekranyny ulaldyň ana. Pažalusta. Näler? Aşşam eşdäň? Aýt aýt. Agam sen de sen şumat gara sen. Gördüňizmi? Gör otur ýapyber ýapyber. Sen şumat gördük. Germaniýada e, sen şumat ýurt içinde özüňem hökümet işgäri dogry däl aşşam? E, bir minut, ýo, bir minut men gürleşäýin da, soň gürleşäýin, o gitjek o men o, bir minut, aşşa saňa soragym bar. E, hemmäňe soragym bar la, ha. Aha. Ýurt daşynda işläp ýöreňiz ha, owerek. Haýsyňyz şu taýdan jaý alyp bilýäňiz? Men eýýäm aldym. Daşary Nädip ýurtdanmy? aldyň? Hawa, Obyçny nädip bardym. aldyň? Obyçny bardym Nädip öňüniň aldyň? öňüniň Nä, on baha bäşini. näçe? Baha näçe? 180 müň dollar. 180 müň ýewro. Nädip gazandyň şo puly? Men kredit aldym. Sen ony aglapsyň-ow. Normalny aýlyk Ipoteka. alsaň kredit berýärler how. Bir bir minut. 3000 ýewro aýlyk alsaň Ýok, bolýar sen. Naliçi 30 Sen şu an Germaniýadamy? Bolýar. Seret, bolýar. 150 müň. Bolýar, men size bir zat aýtjak. Ýa aşam şeý diýýär-de, o nebiti zady, o pul nirä gitýär diýýär. Bir minut. Men berdim o soragy. Ýer ýüzünde, ýer ýüzünde biziň nämämiz bar? Bir minut. Ýer ýer ýüzünde biziň näme? Diňle bir Dur minut dur meni. seň soragyňa jogap bereýin. Diňle. Bolýar, seret. Men size bir Iki ýarym zat ýyl mundan öň ozal, diňle, iki ýarym mundan, iki ýarym ýyl mundan ozal Kipr diýip eşidendirin-ä, 37 müň pound, 37 müň sterling, şo pul bilen iki komnatly jaý aldym men. Naliçi. Ýedi Bolýar, ýyldan alypsyň, bäri malades. işläp ýördük, häzirem ine dokuz ýyl boldy, hawa. Näme Udaçi, diýjek malades. bolýaň? Udaçi, malades, bir minut indi seret. Ýok, Biziň udaçi ýer diýme, näme ýüzünde üçin soranyňy indi düşündirip Bolýan ber-ä. ekenmi? Uly ýol bolýan ýer ekenmi ýer daşary ýüzünde ýurtda? ýer ýüzünde biziň iň gymmat zadymyz nämämiz bar? Uly ýol bolýan Dur, öý, ekenmi? öýümiň Bolýan eken dokumentini diýýän. görkezeýinmi Onda öz o adyma? zatlara girmäli, ýok, o Bolýa zat Arina, biziň bolýa. Dur bir minut adam ýer geplesin ýüzünde Arina. iň Duraýda. gymmat zadymyz nämämiz bar biziň? Ýer ýüzünde iň gymmatly zadymyz. Nebitimiz bar, gazymyz bar, mysal üçin. Ýok, bolýa, nebitimiz bar, başga nämämiz bar? Gaz. Bitaraplyk nämämiz, bitaraplyk barmy bizde? Arkadagymyz bar iň gymmatly. Arkan, arkan ýaşaýas gerek, ene-atamyz arkan girip çykýarys öýden. Eý, ýog-aý, arkaýyn-a däl-aý. Bir derman almak üçin 200 dollar, 300 dollar pul çykarmaly. Bir dermanmy? Hawa. Eýwa, e, men-ä öýe bardyr-a, dogrymy aýdaýyn, 200 dollar ugratýan-a, şo bardyr-a, üç aýyna ýetýär-ow. Siziňki näme, gymmatmy? Eý, Siziňki meň aýratyn. Bolýa, meň ene-atam ýarawsyz. E, bir zat düşündireýin men size, oglanlar, seret, bitaraplyk diýýän zady saklamak üçin bardyr, ymma pul tölemeli. Sen başarmaýan bolsaň, töläp başarmaýan bolsaň, eliňden bitaraplyk gitýär-ow. E gidende näme nä bize üstümize çozup gelen adam Ýa barmy? sen bi Eýwa, muny. Sen häzir elinde bitarap bolmasa bar, birinji Putin seni eýeleýär seni. Seni Putin seni urşa ugradýar birinji. Näme üçin uruş ugrasyn o biz o? E biziň bitaraplygymyz bolandan soň arkan ýaşap biz. E bolýa indi Täjigistanda bitaraplyk. Bolýa bir minut, bir minut. Ýewropada gezip ýören o owganlary, zatlary görýäňizmi, nähili it durmuşda ýaşaýarlar. Şükür ediň-ow, şükür ediň-ow sizde şükür diýen zat ýok-ow. Sen näme üçin Dubaý bilen deňeşdirmeýäň? Näme üçin Dubaý bilen deňeşdirmeýäň, naprimer? Hä biz, hä biziň ýaşymyz näçe? Näçe garaşsyzlygymyz näçe ýyl boldy? Biziň ýaşymyz Ýaşyň kiçi bolsa-da ýeriň altyn, ýeriň altyndaky baýlyklaryňy alyp gutardyň-a, hä? Dogry dälmi? E, Gazagystanyň, Özbegistanyň Ýaşyňa bitaraplygy bardymy zanim, olar Ýok, degenoklar. ýok. Ýok ýok ol onda-da bitaraplyk ýok. Maňa seret uly ýol. Ýaşyň näçe bolany bilen ýaňky Dubaýdanam köpräk ýeralty baýlyklaryňy ulanýaňmy ulanmaýaňmy şony aýdyp beräý. Uly ýol. Bular diňe adam köpleýärler how, başga hiç zadam däl. Bizde bar-a şükür diýen Arkaýyn zat ýatýas ýok. durýas Bilýäňmi? ýaşyryn O Arkadagym dünýäňe Serdarymyz. ýatsaň-ow. Siz nähili hem bolsa, nähili hem bolsa, zat ediň-ow, bir Allany ýatlaň-a beýdip o ýurdy ýamanlap, watanyňyzy satyp, o dünýäňizem bardyr-ow, beýtmäň-ow. Bizem ýurt daşynda işleýäs, öýe pul ugradýas, Alla döneýin, öýdäkilerem gowy ýaşap ýör. Şo näme, uruş ýok, parahatçylyk, şo nämä degenag-ow. Hakyky, Ýurt daşynda men hakyky, bular eýtýän, bar-a, beýtýän. how. Siz Daşynda bar-a gezse siz. ýöne boş tyr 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 edip ýörler how. Siz näme etýäňiz-ow? Ýeri Siz bolýa-da men näme üçin Hä bolýa siz daşary ýurda a çykyp siz sen Türkmenistandaky semýaňy ekleýäň näme üçin Türkmenistanda işläp güýji ýetenok şo taýda Oňarýa ýaşamana ýurt Aý bolýa näme üçin Arina. Ýurda gitmeli görmeli. Men Hormat ýurt uly ýol. Hawa diňleýän. Men Arina garaş men şu aşşam bilen bir soragym bar. Sen Bolýa. ony ullakan gürrüň Marat şu men seni sen Germaniýanyň niresinde men seni göreýin bar. Frankfurtda Sataşaýyn. gelaý. Adresimi bereýin. Boldy maňa bar aýda konumokda sen bilen görüşýän. Bolýa sen maňa lişkada nomeryňy aýt men saňa konum oklajak. Eý aramara WhatsApp bolup çykyp ugradylaý indi. E gelsin e näme o taýda. Görýän görüşýän. Men bolýa men saňa E, konum Marat, atjak ertir gel ölýäň eşitýäňmi ertir Marat? agşam efire. Marat. Ha. Germaniýada Türkmenistandan başga hiç hili ýurduň adamy ýokmy o taýda? Ba. Ha? Kän o bärde adam o. Şony aýtýan başga halkam bar da, men diňe türkmen halk barmy şo taýda? Eý bar şu ýerde. E karoç oglanlar bir minut men şu aşşam bilen neme gürrüňim bar aşşam Ýok adam bilen. onda. Eý dur. Şolaram işlemäne bardymy, keýp etmäne bardylarmy, näme? Işlemäne gelýärler, kim okamana gelýär, kim liçene gelýär, kim Wo, prosta her kimiň aýlamana gelýär. Diňle indi men size bir zat aýdaýyn. Her kimiň nesibesi bar-ow, Allatagala ýazýan-ow, her kimiň nesibesi bar. Men size bir zat Näme pretenziýa tutýaňyz, men işde hiç kim zat diýemok. Oň üçin o Türkmenistan, o Türkmenistan gül ýaly ýurt-ow, siz zat etmäň ony. Bolýa bir munt. Aşşam, agam seret. Eý gül ýaly Sen hökümetiň işgäri dogry däl? Gül ýaly ýurt-ow Nury sen. Allah döneýin. Nämesi gül ýaly ýa? Türkmenistanlyga begenýän Alla döneýin-ow, Alla döneýin. Eý sag bol uly ýol. Gözümi açdyň-aý sen eý, bäh, gül ýaly. Ha, eý seň gözüň açylmaýar Nury ýöne. Seret siz şeý diýýäňiz. Eý, nätdiň-aý, bäh ýyllap Dünýede bitarap, bitarap bolmak üçin bar-da, bitaraplygy saklamak üçin bardyr-a, ýurt bolup başarmaly. Näme siz o diýýäňiz o nebiti näme etýäňiz diýýäň. Şol bitarap biziň götümizde diňle. E şu güne çenli bilmändir soň bitarap. Onda näme üçin aýdyň? Aý, bir munt oturaýyn o bir şu aşşam bilen gürleşäýin. Agam, sen hökümet işgäri dogry däl? Bir jam şuňa gürleşeýin men. Gürleş. Soňky gezek bir zat aýdyp geçeýin-dä. Pažalusta, soň mikrofonymy ýapjak. Bitaraplygy saklamak üçin Diňle, bitaraplygy saklamak üçin bütin puly nirä bolsa-da töleýärler, ýeri bolýa. Häzir bara ýoly açyk goýbersin Aýna. şu Türkmenistanda adam galmaýa bilýäň dämi? Ine, Ha? Ýylanam çykjak Ine Ondan ýol soň aç. halksyz Ine ýo, bir minut. halksyz bitaraplygy näme Ýok, etjek ýol bolýar? açylýar Ýol, dogan ýol, ýol ýol açylýar aç. hiç kim galmaýar däl galýar her kim galýar Bir ýöne minut, her kim ýo, bir minut. nesibesini gidip çöpläp ýene Türkmenistana dolanyp barýar sen Ýok, zat ýok, etme ýok, o. ýok. Çowdur, Eý bir minut. Maksadow ejeň jelebeý twar. Şuň Eneňe çowdur şek seniň soragyňa twar ýa. jogap berjek men. Şuň Sikdir. soragyňa. Gurbangulyňkini Ine. ýalap ýürüber twar. Ýaňky seň soragyňa men jogap berjek diňle. Seň soragyňa jogap berjek. Ýurt açsaň, nä açsa bolmaýarmy diýýäň ha. Ýurdy açýar ha, ine, ine siz-dä şu bolup ýörşüňiz, ýurdy ýamanlap ýörşüňiz-de. Kim halajak? Nädip açjak ýurdy? Şeýdip ýurdy ýamanlap ýörsüňiz. Haýsy millet aýdan ýurduny ýamanlaýar? Haýsy ýurt ýurduny ýamanlaýar? Haýsy haýsy döwletde 6 million naseleniýa bolup şonuň ýarysyndan köpi daşary ýurtda? Aýdyp beräý. Hemme Lýuboý ýurtdan bir bar dogan ine Türkiýede ýöne hemme diňle ýurtdan işläp Türkiýeliler bir dogan bolup Türkiýeliler gezip ýören adam Germaniýa ýok gidip işleýär gezip ýören dogrymy? adam ýok hemme ýurtda-da bar Çowdur, Gerek ýaly. dur çowdur. Türkiýeden diňle Türkiýede 85 million naseleniýa bar. Şonuň 5 milliony daşary ýurtda näme üçin 80-i içerde? Indi sen diňle meni Şo indi Arina, men saňa şeýle jogap berjek. Çowdur bir minut dur. Sen şu mat özüň patyşa bolýaňa şu taýda mysal üçin Türkmenistanda sen otyrsyň diýýäňa. Senem çagalaňňa detdirýäň, agtygyňa detdirýäň, dogan gardaşyňa detdirýäň. Liboýyňam etdirýäň. Goýsana o gürrüňi. Etdiremok. Haneşe talypmy? Talyp nide ýaňy men taşron boldum, güýçli taşron boldum diýýär-ä mysal üçin. Taşron bolmak üçin mysal üçin eliňde 50 sany oglan bolmaly-da. Şu 50 sany oglanam deň saklabildimika şu? Şony Bolýa bir çagyraňda mysal üçin-de. Bolýa häzir çagyrjak häzir. Aşan, agam seret sen hökümediň işgäri dogry däl? Men işläm ak diýen-ow, bes toluk men gezip ýör. Hawa. Ondan soň Sen karoçi men soragyňa sana ýene şu jogap barýa. berip bilýänmi? Bolýa men sana sorag. Şumat Hawa. Türkmenistanda pul kynçylygy bar bilýäňmi? Iş kynçylygy bar. Näme üçin Näme iş Türkmenistan şon kynçylygy bar? Nireden Adamlar bar iş? iş iş Nireden bar? iş kynçylygy bar. Adamlar normalny aýlygy alyp bilenoklar. Bir ýere girmek Kim üçin diýýär? öňünden pul tölemeli. Duraýda çowdur, Eý şu Aly, türk eý, uly ýol. Türkmenistanyň ýagdaýyna görä şo aýlyk how sen türk diýýäňä mysal üçin. Eý, Türkde-de bratok, sen men seninle kän gepleşemok, men aýlyk alaňda-da şolaň bars kwartirant kesip ýör-ow, barsam kwartirant o, menem indiki Rumyniýada kesip ýörün, türkleriň firmasynda kesip ýörün-de, ýöne şular aýtýar, eý sizde diýýär, arzan jaý, jaýlar aýtýas-da, şuňa 2,5 milliard zat diýýäs, eý sizde arzan, mugt sizde diýýär, mysal üçin. Alo salowmaleýkim hemmejaňize. Salowmaleýkim. Bu jaý Indi almak Aşam üçin sen näçe maňa ýyl gaýrat işlemeli et. bizerde? Mümkinmi Bir hemme ömür janyda işlemeli. minut bir minut bir minut men şu ýerde uly ýoluň aýdanlaryna üçin girdim da birji men soň Aý bile çykjak razborka mümkinmi? başlady. Aşan men sana ne efirden çyksana men sana ýazyşaly agam seň bilen. Boldy mesele ýok Uly ýol ýazyşýas. bamaý şu ýerde uly ýol uly ýol kiçi ýol. Bar Aýdyber, bar aýdyber. aýdyber. Neme Aýdyber. sen bitaraplyk üçin pul tölemeli diýdiň men haýran galdym kime tölemeli? Pul gerek däl-de ýok. Ýa bitaraplyk üçin biz kime pul töleýäs? Ýa bitaraplygyny saklap ýörüs gerek şu wagt. Ýok, saklap ýörüs ýöne tarap dur diňle diňle. Putin eger bitaraplygymyz bolmasa Putin bizi basyp alardy diýýäň. Dünýäde iki sanyjak bitarap döwlet bar. Näme üçin Putin galanlary basyp alanok? Biz bitarap bolsak boldy galan bitarap däl. Meselem gazagam özbegem ýakyn-a bize. Näme üçin olary basyp alanok? Şoňa jogap ber. Jogap berjekmi ikinji soragyma geçeýinmi? Sen näçe ýaşyňda şu wagt? Sen garaşsyzlygyňa Men näçe wagt boldy? ýaşymy aýtjak däl men edil bir ýetginjeklikden çykan Sen ýaşymda men. garaşsyzlygyňa näçe wagt boldy? Aý bir Garnyň Sen aç. soraga jogap ber Ýok, dagy. garnyň açmy? Ýok, bir minut garnyň açmy? Aç Ýok, däl. Soraga men jogap men ber ol üçin seniň garny aç bilen işi Soraga bolmaz. jogap ber, soraga jogap ber, ondan soň Geplediň aýaň bir zat. jogap berýän. Men onça sumany nädip men men nädip bilen o su bermän Ýok, sumany summa nirden diýip men bileýin. senden summa soramok, men senden sorag Uly sorap ýol bolýa Kime men pul jogap töleýäs? berýin Näme saňa üçin dur uly ýol dur. Putin beýlekileri basyp alanok onda? Soraga jogap Ýo ýo berjek we dur indiki da dur soragyma dur. geçjek wagt aljak däl adamlar. Eýran bilen Mhm. Ysraýyl näme üçin uruş Geç durandy agam dost? beribilmedim. Dur, Näme boldy üçin Jogap. geçýän, uruş boldy, duran boldy. Boldy men bu soraga geçýän jogap berip bilmediň, boýnuňa alaý. Ikinji Rus bilen soragyma näme üçin Ukraina uruşyp dur dost? Öý dost, o Uly sorag ýol o boş. başga, olaň Uly öz ýol boş. meselesi. Seň Näme soragyňam Rus wapşi bilen Ukraina başga uruşýar, seň galan o hiç kim temaň bu başga. soragda. Meňem Ukraina menem şu bitarapmy näme? başga temadan Bolýa. aýtdym ondan soň. Bolýa Bolýa bu bir soragy Ýa geçdim. Ukraina. Men Bolýa birje uly sorag ýol. berjek ýara. Sorag Sorag berjek ýara. dur dur. Men soragdan gutarmasaň sen Gara sorag ber. baron. Bolýamy? Gel Gara şeýle baron. gepleşeli. Gara baron sorag berjek. Sorag berjek. Sen şu wagt şu ýurt ýamalaýaňa wyždanyň çatýamy? Uly ýol men saňa indi şu soragyňa jogap Ýurt berjek. näme Men hökümet ýurdum näme? Men ýurdum bar. Ýurt ýaňy ýaňy satýarmy? Dur. Dur indi boldy. Seň soragyňa jogap berýän. Men Ýurt öz halk dälmi ýurdumy ýurt? senden gowy görýän we men öz ýurdumy ýamanlamok we içindäki režimi ýamanlaýan. Sebäbi näme üçin? Sebäbi sen Aferin näme sana üçin ya. daşary ýurtda gezip ýörsüň? Sen aýdýaň hem ýurtda hemme zat gowy. Gel onda öz ýurduňda işle. Dur indi iki edil şu ýerde ýene bir soragyňa jogap berjek. Türkmenistanyň iň elindäki kozyry näme diýdiň? Gaz, nebit ondan başga näme? Başga hiç zadymyz ýok. Sebäbi biz hiç zat öndüremizok. Biz näme üçin öndüremizok? Halkymyz daşary ýurda gidip ýatyr. Öz içimizde hiç zat edemizok we içimizde hiç zat bolmaýanlygy üçin biziň elimizde kozyr ýok. Bizi Siz daşary ýurda ýanaklara, garaşly. siz ýanaklara, siz Sen ýanaklara o zatlary utaşyp dur. çykýaň. O zatlary seň entek beýniň işlemeýär. Sen o dereje seň bir hili meň ýaşymy soraýaň. Men seň ýaşyňy soramaly. Sebäbi seň o zatlara beýniň çatanok. O bagyşla welin men Ýanaklara özüm ýurt daşyna çekýär çykaryp diýme. bolmaýar. Ýöne ýöne her Size bir zat size bar. bar Dur size dur. size wiza berlene size wiza näme üçin berlipdir o men haýran galýan o siz ýanaklara ýurt daşyna çykaryp bolmaýar. Siz bar Dur. şeýdýäň siz bar Nepis siz şony zat aýtma. Her bir zat zynjyr ýaly bolup siz gidýär. Bir-birine şeýdip çykýan çykýaňyz gidýär. ýurt ýamanlaýaňyz ha ýurt ýamanlaýaňyz gül ýanak Ine indi arkadagy soraga jogap ýamanlaýaňyz. berip bilmänligiň üçinem sen başga zatlar diýýäň. Indi sen meň soragyma jogap berip bileňok, şeýle dämi? Her bir zat zynjyr bolup gidýär. Her bir okap ýören, işläp ýören adam öz ýurduna bir peýda etmeli. Eger hemme kişi daşary çyksa, ýurtda öndürijilik galanok we ýurt çöküş bilen bolýar, şeýle dämi? Gel sen öz ýurduňda işle. Gel öz ýurduňa peýda et. Sen näme üçin öz ýurduňy söýýän bolsaň daşary ýurtlarda gezip ýörsüň? Nemisleň işlerini edip ýörsüň, bokuny atyp ýörsüň. Gel öz ýurduňda işle. Nirden bokuny atýaň? Sen öz ýurduňy söýýäň ahyry, gel öz ýurduňa gel. Nirden bokuny atýaň? Uly maşyn Men bir sürýäň, soragyma arman jogap berip bileňok. Gelibem ýene-de maňa ýurt ýamanly edýäň. Men ýurdumy senden gowy görýän. Men ýurdum bar senden gowy görýän. Ýöne men ýurdum hakda zat diýemok. Türkmenistany men söýýän. Ýöne içindäki erbet adamlary aýdýan. Erbet adamlar bar. Erbet adamlar biziň halkymyzy köseýär. Men indi şeýdip çaga ýaly düşündirjek. Erbet adamlar diýip aýtjak. Tarapyny iki tarapyny gormaýda. Iki tarap sen ne priçom zat aýtma maňa diýýän men seniň soraglaryma jogap berip bileňoga ýene-de gelip bärde hemmäni agzyňa garadyp otyrsyňdaý. Ber Sen meň soragyma berýän jogap sen onsoň men saňa berýän zat sor. diýjek däldaý. Biziň elimizde kozyr ýok sebäbi näme üçin biziň halkymyz daşarda Ýok sen gezip ýör. berýän soragyň Daşary näme ýurt dur sen berýän dur soragyň. indi biziň halkymyz bir zady boýun al men özüm gynanýan kän türkmeni gördüm Bärde işläp ýör bu orslaryň ýa ýeneleriň bokuny atyp ýör. Gynanýan men şoňa gynanýan işläp ýörenlerine. Sebäbi näme üçin? Hemä Üçin özüne ow, näme üçin gynanýaň goý? Näme üçin gynanýan? Sebäbi olar hem kösenip işläp ýör ýat ýurtda. Gidip öz ýurdunda işlänede gynanjak däl. Sebäbi öýüne baryp görüp bilýär çagalaryny ýene etip bilýär. Näme üçin öz ýurdumyzda işlänok? Men soraýan agam öz ýurdumyzda işleseň bolmaýamy diýýärdim men başda gelemde. Aý bratok türk Türkmenistanda işleňde hiç zat bolanoga diýýär. Dogry aýdýarlarda, dogry aýdýarlar. Ine şu ýerde-de bir Arina diýen gyz sorag berdi. Haçan alyp bolýar jaý? Türkmenistanda işleýäň ortaça aýlyk bir. Daşary ýurtda jaýyň bahasy näçe? Daşary ýurtdakylar sik işiň Daşary barmy? ýurda ejeň. Daşary ýurtda sik işiň barmy? Ýok onda Türkmenistandaky alyp ýörenler näle alýar onda? Ejeň sikeýin. Sen ejeň sikeýin. Daşary ýurtda işläp alýanlar bar. Alýanlar bar. Türkmenistanda jaýsyz gezip ýören adam ýok-a. Ö, kim? Türkmen. Ö, daşary ýurtda jaý alyp bolýarmy? Jaýsyz gezip ýören adam. Sögüşmän gürlensene Neçe bolýamy? minut? Men görkezeyinmi öýümiň dokumentini? Gerek däl Kiprden görkezme aldım. görkezme. Nädip aldyň? Gerek Dur, däl. durun, bolý, hemme zaň bir zat aýtjak, soň çyk gitjek. Sterlin Adam bilen hemme zat, durun, 35 Arina, müňe. mü- mümkin bir jan bir zat aýtjak, çyk gitjek. Adam hemme zatsyz ýaşap biler, ýöne adalatsyzlyk bilen ýaşap bilmeýär. Adalatsyzlyk Aýnen ýok dogry, ýerde, agzyňa saglyk. bar ýerinde Hiç ýer haçan ýaşaýyşam bolmaýar. Şo uly ýol sen meň soragyma jogap berenäsiň ýene-de Hä meň bolýa giden seret men agzyňa bara garadyp oturma zadyny bäriň häzir bolýamy? menä bir Bolýamy söz heleý diýjek bolmadaly? menä bir söz diýjek menä blok etýä Nuranaly men bir söz Sen diýjek etmeli tagam edäýmeli sen ýaly siz düşünjeli siz bara ýok. siz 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 Sökmeseň näme blok edemok. ö siz baýdagy basan adam gollaýaňyz-a siz-ow Eý siz Içi durun ö dur. Baýdak binamys baýdak siz-ow bärde ne priçem? binamys Baýdagy siz-ow goşma içiňiz baýdagy ö goşma. Baýdak ö ol başga ö mesele. baýdagyň ö bir adam baýdagyňy basdy siz siz şony gollaýaňyz-ow içiňiz utanyň-ow o dünýäňiz Aý Gurbangulam basdy. Eý Gurbangulam hemmäň basdy. ejeň sikeýin diýmesene bolýamy uly Dur ýol. dur indi Eý, dur. Dur Dur bir dur dur dur. ýol. Hemmäň ejeň sikeýin diýme Dur. düşündiň. Uzak ýerde dälsiň Germaniýanyň Ejeň içindesiň sikeýin düşündiňmi? seni. Hemmäň ejeň sikeýin diýme bolýa. Sataşsamam bir zat ederdim daý men bara wah. Bolýamy? Uly ýol Baýdak Gurbangulam basan ad basdy. baýdak Bolýa basan sen berdi meň Dur. ejem berdi priçoma Dur. baýdak basan bolsa. Gurbanguly. Gurbanguly Siz şony seniň ýoňarmy? ejeň sikeýin. Sen gowy ýaşaýansyň, maşallah, Allah bereket bersin, üç gat bereket bersin saňa bara. La illaha illaha. Bilýäňmi, ýöne şo taýda ýetirimi ýetmeýän adamlar näme etmeli? Ana sen olar ýa hökümediň işgäri bolýansoň sen bir akyl sapak ber bize. Ine men aýdaly meň enem tam aňarda ýarawsyz. Men nädip şolary derman ýetişdirmeli? Bir derman gymmat. Wah Myratjan şu aşşam çyksa hemme zadyň düzelýä seň. Nury gaýrat et ikinji haýyşymam ýerine ýetir onda. Bolýa. Nury ýaňky uly ýol çykarmaly däl eken şoňa bir sorag berjekdim. Ine görýäňmi ine bularam çykarma diýýä. Meni aýdyňyzy etmeli o adamlar. Biz biz çagamyzy sadyga berjek bolsak pul töläp bermeli. Näme üçin pul tölemeli? Näme üçin pul bermeli? Bir million, iki million isleýärler. Näme üçin biz Soragyňy çagamyzy normalny sadyga adamlara beremizde pul ber bermeli? olar izdiwats etýä halkyň üstünden. Şony Izdiwats berýäli, etýä. berip öwretýäler. Şoň Dogry üçinem meni çykaraý haýyş. alyp öwrenýäler. Şony bermeli-dä, söweşmeli, dawa etmeli. Aşşam sag bol sene saňa seňkem düşnükli bar arkadagyň bilen bagtly ýaşa senem çykardyk düşnükli Özleri-ä siziňkiler. ýurt daşynda sürünip ýör, ýene gelip Ýo men bärde näme üçin biz goýdum bilýäňizmi? Ýaňkylar näme üçin goýdum watandaşlar ýaňy geldi sorag berdi bir O ildeşimiz. watan haýynlyk bolanok ol. Sorag Bak men berdi şony soraglara gürleşjek jogap boldum da berilmediler. adam bilen. Çowdur indi gezek seňki. Gel seň bilen gepleşeli. Sen nä günüň gowumy Türkmenistanda? Gowumy oňatmy? Alla döneýin. Alla döneýin seňki gowy bolsa beýlekileňkä näme üçin kömek edeňok onda sen? Kime? Ha? Ine meň meň Kime öýdäkileriň ýagdaýy gowy däl, maňa kömek etsene özüňem ýurt daşynda işläp öň. Olara Mesele ýurduň däl gowy o. görýän bolsaň, olar ýaly meň Mesele arzuwymy däl diýýän, ýuldurjak bolsaň. mesele däl kömek. Haýsyňa kömek edeýin? Ha? Haýsyňa kömek edeýin? Çözýäň muny şon ýaly. Maňa Beter kömek çözýän gerek. o men Nury. Kime Maňa kömek kömek etdiň gerek. şu Bolýa güne bir çenli? munt, bir Nury Ha? aýda. Bolýa bir munt. Kime Erkek etdiň? ýaly kömek Haýsy etjekmi? kassa pul geçirdiň? Mesele däl diýen, mesele däl. Bolýa Haýsyňa dawaý kömek onda edeýin? erkek ýaly, erkek ýaly şu ýerde efirdakylar aýtsyn. Haýsy detskiý Aý. internat bar-a E ýetim hany çagalara ertir senem oklaýaň menem oklaýan. Adam başyna ýüz Aha. dollar känem däl. Senem oklaýaň menem oklaýan 200 dollara bir sany mal alýas dänim internatdaky çagalara paýlaýas. Razymyň? Boldy mesele da. Boldy nomeryňy at Sud neme edibilýäňmi şo eden zadyňy soň? 100 dollar edibilýänsiň-a. E bir munt goýaýyň, bir munt goýuň-aý. 100 dollar däl o, 1000 dollarlygam edilýän o. Ýok sen 100 Nury. dollardan ak ýürekden çykar-da ber Bolýar Allah Myrat Tagala üçin. diýişmäý-dä şu düşnükli-laý o boş boş tyr-tyr edip oturan Internatdaky boş çagalar, sorag. baýyň çagalary olar. Aýyrýas. Ýa baýyň çagasy bolanda näme? Mesele däl çözýän diýip. Hany edip görkezäý garaşýas indi. Söz berýän bolsaň mesele däl bolsa. Ýurt daşynda aşgabatlylar näme üçin gürledýäňiz-aý? Siz Aşgabatly sanmaz. Duraý-da, dur, bir munt. Ýok, ýurt gül ýalak diýip özlerem daşary ýurtda gezişip ýörler o. Ow, şo näme üçin gürledýäňiz şolary? Tutup zaýalap ejeň Nury. wideo çekip doganyňyz keýin. Zaçmarydyny çykarmaly olaryň ow. Hawa. Dur Aý bular diňleýäňmi bar meni? wallahi Eý bor men çykdym aýan giç ýaşaýan oglanlar. 200-lügiň bar aňar başynda gezip ýörler o Nur 200-lügiň. diňleýäňmi meni? Aha. Diňleýän. Geliň şu gün baryňyzy alýan watandaşlar. E şu Nura soragym bar Nury, diňleýäňmi meni? Hawa hawa. Nury sen Alo. Ýo, Nury, sen şu Mary welaýatynyň Ýolöten etrabyndaky, neme, şäherindäki ol çölüň içindäki hytaý firmada işlediňmi dost sen? Ýok. Işlediň Hyundai-da a? işledim. Hytaýda işlämok. Işlediň Petrofakda dogrumy? işledim. Hytaý däl aga ýöne. Koreý. E şu oglanlar näçe öz araňyzda milletparazçylyk edýäňiz gaty görmäň Nury. ony diýýä diýmäň ony. Aşagam atmaň ýöne erkek ýaly bol. Aşgabatlar näçe gürletýä ony näçe. Nä Hyundai-da. Aşgabatlar sen ejeň Bolýa sütümi. Hyundai-da işlediň ha. Hyundai-da işlediň ony. Ýa Seret Aşgabatlar sen Hyundai-da ejeň işläp. agzyna berip gaýtdym ýa ejeňi zorladym Aşgabatlylar. Eý Dur dur dostum dursana duraýda pýanlar dur bir Aşgabatlara gep aýdýan ýok-ow bu taýda. Samsy eý bana. Şu garaşýada. Nury işlediň hawamy? Şo taýda şu wagt internet ulgamynda platformasynda bir zat oturdy. Sen gyzlary satypsyň şo taýda. Ýalanmy, ýalňyşmy ýa ýalanmy ýa dogrymy şol? Şoňa jogap ber. Ýalan, ýalan, ýalan. Ýutubda Seret men internet saňa öňem platformada aýtdym. oturdy. Sen bir haramzada Oturanok diýip hiç çykardy ýerde-de. Myrat Saryýew, seň surat özüňmi şu, şu özüňmi seň? Suratdaky. Özüm. Suratdaky seň özüňmi? Hemme zat özüm brat, men neme däl. Şol şol Bolýa. ýalanmy, çynmy, ýalanmy Diňle. men şony biljek. Men saňa aýdaýyn, saňa ýene bir sapar aýdaýyn, öňem Özüm men aýtdym. şol. Men atçot geçmäne birinjiden borçly däl, birinjiden aý. Ýöne men şonda-da seni adam hökmünde goýup. Sen we Ýok, sen men öň senden ýalaklara, soramadym. şular ýalaklara öňem men bir gezek jogap berdim, öňem sen soradyň öýdýän şony bara. Bilemok welin. Diňle. Men şol işe baramda, şol işe baramda şofýorlar şo taýynyň snabženiýa, üpjünçilik işini edýärdiler Men şofýorlar. soramok. Ýokarda Alla Bir bar, diňläp men otur, soramok. bolýar. Men seň Diňle. efiriňe-de gelemok, men seň kanalyňa-da gelemok. Ine şu sapar gel. Bolýa, jogaby diňlejekmi ýa gyzykly dälmi jogaby? Snabženiýa işini edip oturan şofýorlar, men baramda snabženiýa Hawa. işe bardym. Snabženiýada işleýänlerem Bolýa, bilýäňizmi diňläp näme otyryn edýärler? Nury. Üpjünçilik edýänler. Olar, mysal üçin, Aýdaly, bolgarka daşyny üç manatdan Diňläp otyr, bolsa, diňläp otyr dört men, manat diňläp diýip otyr diý. ýazýarlar. Türkmenistandan girýär şo wagt giç eşitýär görgüli baram. Diňle, onsoň üç manatlyk zady dört manat edip getirýärler, on manatlyk zady on iki manat edip getirýärler. Şeýdip ýören Setdarberdi diýip şo taýdaky Yslamow öýdýän şoň familiýasy. Hawa. Şolar şol işi edip ýören. Menem snabženiýa işe geldim. Snabženiýa işe geldim welin bularyň bähbitden galdylar, düşündiňmi? We men administrasiýa işinde, olar şofýor. Öň snabžençiler bolmansoň şony şofýorlara me gitde Mardan şuny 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 getir diýip salgy berip goýberýän ekenler şofýordan. Olaram getiren zadyň üstüne goýup getirýärler. Şo şo koreýsam men bir gün bazar güni Ö, öýdekäm ýo, bir maňa zat jaň aýtja, edýär. ö, Nury, ejeň siken küntüden Ejeň bolar, sen meni sike baýdak depeleýäňmi? Bar ýöresene şu taýdan Gurbangulyň basyp ýör baýdagy. Ölüň ejeňiz siken, ýene basjak siziň üçin. Az görýän bolsaňyz. Seret. Onuň bazar güni Ýaňky koreýç maňa jaň edýär. Men onuň Mara gelendenem habarym ýok. Men dynçda, Adgulda, öýümde. Meni tutdular şunýaly, şunýaly diýip, o koreýçem orsça bilýär, orsça gürleýär. Olam her hepdäň bazar güni, altynjy güni bular Mara gezelenje gelenlerinde tanyşypdyr bir gyz bilen, öz orsça bilensoň. Indi muny get şoň öýüne getiren kim? Şofýor. Şo gün şo taýdadygyny kim bilýär? Şofýor bilýär. Şofýoram şony migrasiýa satýar. Çünki o migrasiýa nemedäki koreýleň firmasyna zadyna osnownoý öz adamlaryny goýdular işe. Şofýorlara, zatlara, dogan garyndaşlaryna. Oňam bir garyndaşy migrasiýada işleýär. Şoň üsti bilen ýaňkyny göte goýdular, on müň dollar ýalam wzýatka soraldy şo taýda. On müňmi, on bäş müňmi alyp galmak üçin. We şony, şony meniň şo koreýç bilen aramyň gowudygyny bilip, biziň aramyzy pozjak bolup goýlan podstawka ol, düşündiňmi? Meni çünki şeýdip işden çykarsalar, snabženiýeden gelýän biznes, pul olaň özlerine galýar. Menem Oturdym danymjyk bütin snabženiýaň alynýan materiallary bar. Baryny bazar bahadanjyk ynha şu bahasy şu, size getirip berenleri şu diýip bar zady ýerli-ýerine goýup koreýlere şol şofýorlaryň pul gazanmazy ýaly etdim. O taýda podstawka bar, pul bar o taýda olaň bähbit bar. O gyzam bahana, olam bahana, o üstesine-de men oň nirä girenini bilemok, öýüni bilemok. Şofýor getirýär-ä. Ýagny koreýç, koreýç bir gyzyň öýüne gitjek bolsa, taksa münüp gaýdarmy ýa-da öz otdelindäki şofýoryň maşynyna münüp gaýdarmy? Şo şofýoram getirýädem, şu günki günem Nädip tutuldyň diýip soradym. Çykdym welin diýdi. Şu öýden, komnatdan, şoň öýünden çykdym welin diýdi, eýýäm podýezde garaşyp dur biri diýdi. Ana. Onda diýdim, seni diýdim, getiren adam, getiren şofýor satdy we seniň gapyda garaşyp durmagyňy üpjün etdi şo. Çykaňda seni alar ýaly. Bolmasa, o nirden bilýär seň o taýyk gireniňi, o podýezde gireniňi? O taýda satylyşyk bar 100%. Pul bar, biznes bar. Belkem 20 müň dollar, 25 müň diýen bolsalar goýbererdiler, pul alardylar. Git-de ana şol Islamow diýilýän Setdarberdi diýilýänden sora jigim, bilmeseň. Düşündiňmi? Maňa töhmet atma danym. Töhmediň garşylygynam ahyretde alarsyň bolmasa. Men bazar güni dynç dynç alyp öýümde ýatan adam nirden men o zatlara men jogapkär bolýan aý siz. Size kim näme maglumat berenem bolsa, ýalan töhmet maglumat, hakykaty ana ýaňky ýaly. Düşdüň? Seret indi Nury. Sen bara kanalyňa Meniň nemäňe dostum çöpläp bir adamyň daşyna on bolup geçip on bolup geçýärler üýşýärler o taýda Arinamy Marinamy hemme üýşüp neme etýärler Hak dawamy edýärler halk Eý halk ýöne sorag bara berýärler. Soraga jogap Dur beribileňzok ynha kelläň gaçyp kelläň gidýärler ýa-da sögüp işletseň başlaýarlar. hiç ýerde-de Birinjiden-ä hiç ýerde hezillik ýok. Kelläňi işletseň, hemme ýerde-de gowy ýaşap bolýar. Ýöne Türkmenistan ýaly gowy ýurt hiç ýerde-de ýog-ow, men size 100% aýtjak. Eý, Ýöne siz dursana, prosta näme özüňiz milli howpsuzlyk oňaraňzok. baryňyz bu gün Özüňiz bu gün oňarmadyňyz, baryňda ýurt başarmadyňyz. gül ýaly diýiň diýdiler, näý, Başarmadyňyz, tabşyryk çykyp şeýlemi? gitdiňiz ýurtdan, o Ma daşyna gezip milli ýördüňiz-ow. howpsuzlyk Eý, baryňyz ýa konçit, konçit, ýaýlym no ber diýip, wara. He. sögüp Myrat gaýdyp Saryýew. Baryňyz Şeker dünýä nirde kançydy? Ben de Baýdak basan Türkmenistan'da bolup ýör. ýaşıyorum ya. Ýene eý bary haramzada bar. Watandaşlar Sikdir uzak how efir açsaň ýybanyň. şuny ýaly götleri bişýär bular uzak efir açsaň. Näçe sagat Sikdir boldy? how baryň oganyň üstüne 5, 7, haramzada. 8, Neresinden 8 sen sagat. Türkmenistan şu an? Ben de Türkmenistan'dayım. 8 Myrat sagat indi 27 ä gara minut. ýerinden aýryldy abyl. Myrat Saryýew geläý bir muntjyk. Akkuratny daway bir birimize sögüşmäli. O uzakdan duryp mikrofona her hili hapa haýyş sözleri pa ber maňa men sendenem babasyny bilýorum o gepleriň. Gel maňa gel bir sorag jogap edeli seniň bilen. Hawa hemme ýurtdada oňatjyk gül ýaly hemme hemme ýerdede gül ýaly zat ýok dogry aýtýaň. Ýöne işläp zähmet edip on ýylda on bäş ýylda Daşary ýurtda aý öý alyp bilýän bor dämi? On on ýylam däl o biz ýedi ýylda aldyk daşary ýurtda işläp. Gaçyp Ýöne gitýär. maňa seret hiç bir ýurtda pesden diňlär o. Hiç bir ýurtda internediň bu dereje pes spesialny Youtube işledilmän, whatsapa girip bilmän, eý bu prosto izdevatelstvo eý näme näme diýjek bolýaňyz? Ýaňkam biri gelip, ana diýýä siziň ýalylary goýberdi näme boldy? Näme prezident bolmak, näme o islän adamyny goýberip, islän adamyny ýurduň içinde tutmakmy? Türmä salmakmy? Myrat Düşemowy goýbermedi diýse, ana çykaranda sizleri sizleri näme etdi? Onda wsýo 6 million halky Ýapyk goýaýsyn kim ýalakalyk etse şolary tutsun i soň dört sany ýalakalara onda prezidentlik edip oturaýsyn seniň diýjek bolýan zadyň şoňa barýada ha. Hawa, Arina özüne Kipriň zat nirinde etýänler sen eniň hakynda-da. omunda men Lefkoşada men gel twar kim bolsaňam erkek bolsaň geri zekaly ýaz özelime numaramy bereýip saňa Al ber ataýym saňa konumymy eger özüňe erkek men diýosaň gel men Kipriň Lefkoşasyndaýam merkezdeýim anasyny satayym ýaz özelden bana nomerimi bermezsem men atamyň sidiginden bolan kyz bolmaýyn düşündiňmi twar eneň eşek siken Maksadowmy sen sikifmi sen twar ýybanny zaýbalam etdiň eneňi baryp tehdit et seniň tehditleriňe korkadron adam ýok ey mal agzyňa sıçyn seniň Ýa jelepden bolan. ýeriňi alma. Gibi. Aýtsa haýsy aýt, Arina bloga Saatdir salaýyn ýazady derrew. men Kiprda. Hudamy sen onda edip eý? Sen kim sen? Maňa karaýna u sallap ýürgen gizlenip sallap ýürgen zadyňy alyp götüňe agzyňa sokyp ine birden koýwaraman janly ýaýyn açyp Peter Petuhowiçigem çykaryp ine soň gaýdyp biten tehdit etmedigem bolasan. Agzyňa sıçyn eý twar. Ikki düwmäniň knopkanyň geroýlary blet. Çyk gel götüň iýosa ibi. Eý şunça sözleri menä eşden bolsam özüm asardym eý bara şunça sözleri eşden bolsam erkek bolup özüňizem bara utanyň o milli Jan var howpsuzlygyň öýümde hem sakar özümem bir özüm ine gelsin özüne erkek men diýen gelsin anasyny satayım men ki men Kiprda eniň omunda bolanyňda ýan huýe bilem seni huýbany bir saňa türkmenem Türkmenistan emez düşündiňmi o Pituhowiçleriň kanunlaryny börde kaçat edibilmisen Seniň ine o tehditleriňi alyp götüňe sokup görkezemän twar. Seňki Kiprda emes. Kiprda bolsaň sen ýagşy bilesen saňa men ine o ikkisimiňi bara ikkisimiň arkasyna ýazuwdan knopkalaryňy we seniň sokmaly ýeriňe sokduryp tamam ýa o jelep eneňiňkiýem sokup çykanyňa pişman etdiremän ama sen bilýorsun sen Kiprda olmadygyňy. Ibi imsim oturan saýy kaç saatdir ýazady pesden Kiprda men Kiprda men ibi bolaňda nime. Indi Aý. Arina diňle bir zat sorajak şu maňa şu wagt indi her hili zat sökdüler zat etdiler ýöne wsýotaki halkyň alkyşy zadam gelip dur da welin hökümetçi kanalyň içinde şular ýaly alkyş alýanyňyz barmy ýoga alkyş alyp. Ine siz, siz maňa diýýäňiz-de, ine biziň edýän işimize Hudaýa şükür halk iň bolmanda doga-dileg edýär, sag bolsun aýdýarlar, alkyş okaýarlar. E, bize bize tagam ýetýär şu Allaň ryzasyny şeýdip gazanyp bilsegem. A siz hökümeti gollap, sizi şeýdip öwüp arşa galdyrylýanyňyz kim bar? Bir wagt Şatlyk şehiňiz bardy, ol-a wik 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 etdi-de gaçyp gitdi. Ony indi Daşoguzdanam çykmaz ýaly etdiňiz gaýtam, deport etdiňiz. E, başga kim galdy sizden? E, o serçäňiz bar, kepderiňiz. Onyňyzam käwagt jükgülläp ýör, ýöne ony onam diňleýän ýok. E, a bu Gunça gyzyňyz bar, goşgy düzüp aýdymy neme edip ýör, onam nesip bolsa hökümet nemesi geçenden soň, srogy geçenden soň oň oňkynam görýärler halk. O Nur gyzdanam aga hasabyny ýadyňa sorarlar. düşýän bir sany daha bardy Gunça diýip Gunça mıydy kimdi Hmm. bilmiyorum Gülşat mıydy Hmm. gelip näme işleýäň Gülşat. bärde ana hojaýynym Türkmenistanda maşynymam bar jaýymam bar işleýädik hemme zadymyz oňat Ya Ha, taka olam näçe Gülşat. ýyldyr Türkiýede Hawa. işleýäň? Awa, iki ýyldyr işleýän diýdi. Nu, semýaň normalny, jaýyň bar, işiň bar, maşynyň bar, özem biznesimiz bar falan diýip gürleýärdi. Tagda izwini za wyraženiýe, onda sen diýdim, hani äriňki ýetmän sen başga är gözlemäne geldiň, izwini za wyraženiýe da, nu Hmm. başga türli bolanok düşünip Ol düşünýäňmi? Hemme şeýle. zadym bar diýýär, Ol özem türkde hakykatdan hem ýör şeýle bilýäňmi? diýýär. Hmm. Ol Tövbe ol tagam başga estağfurullah. bir e, nemede em, Türkmenistanda äri barka-da türk türk biri bilen ýaşaşyp ýördi o Türkiýede. Oňa tagam öz gaýynlary diýdi, bir Türkmenistana geläýse bolýa, ony özümiz hasabyny soraýas diýip. Habar geldi oňa. Nura meni çykaryp Türkmenistana-da goýbersin baryp näme bilmän boldy? ýördi. Ýok, men häzir şu taýda bir neme aýtjak, şu bitaraplyk zat diýýäňiz. Ýa näme bitarap bolamyzda gürlemek gadaganmy? Ýa bitarap bolduk diýip kritika etmelilämi? Siziň ponýataňyzam, beýniňizem näle siziň o ponýataňyza depeýin bara. Ponýataňyz gurasyn. Bitarap bolduk diýip ýa gazy togy arzan berýäs diýip gürlemeli däl etmeli etdiňizmi näme etdiňiz? Hä? Arzan zadam-a ýok oň. Halkyň girdejisine görä seretseň, olam-a gymmat. Ýöne arzan bolanda-da halkyň gürlemäge-de, kritika etmäge-de haky bardyr-a. Onda Aga, konstitusiýa diýip häzir dur ony. häzir TikTokda bir magazin bar. Lebap Nury, welaýatynda. Nury, diňle Ýaňky bir başda bir zada bir zada Ýekeje aýtjakda. minut, ýekeje minut. Ýekeje minut. Ýaňky şo tiktokda wideo paýlaşýa. Başda hemme produktalar toplap çykýa. Ýumurtga, farş pelan kilo, tawuk palan kilo, iki iki sany süýt ýene näme toplap toplap soňundanam ýaňky 100 dollar boldy ýa 150 dollar boldy diýip bahasyny aýtýa. Ýemin ederim o wideoa bir sany otwet edip ine ertir produkt aljak. Çykyp tek-tek bahalaryny deňeşdirjek. Türkmenistanyň berýän aýlygy bilen daşary ýurtda alýan aýlygymyz i produktalar näçe manat. Ondan görsünler. Türkmen halkyny bara gedaý etdiler gedaý serediň ýene ýokarky oturana Jan Dubaý diýip biri ana o taýsynada seret komentariýalara seret 2000 dollar beräý bize ýardym beriň 2000 dollar ugradaýyň Mergen Bizede ýardam berebilirmisiň lütfen Türkmenistan 1000 dollar Antoş Hawa gidip otyr ýene Assalamualeýkum Allah razy bolsun maňada kömek edäýiň 50 müň dollar jaý almana sizden razy Salam maňada 10 müň dollar kömek edäýiň Türkmenistan E şuň wideolaryň aşagynda bara türkmenler dilegçilik edip ýörow gedaýçylyk edip ýörow nämäňize gürleýäňizow müň dollar 2000 dollar soraşyp gedaýçylyk edip ýörow ýurduň gelen derejesi owna Gerek mine sudnama ynha Suraý, Sohbet Atamow. Eý başga näme size gerek ow. Eý şükür ediňde şükür ediň. Siz şükür ediň ow täk ýaşap ýöreniňize şükür ediň ow siz ow. Halkyň sizi gysyp bogup öldürmeýänine şükür ediň ow siz bara. Nurak Ynha-da Salam aleýkum. Ynha-da şo maşennik ynha. Ýardym beriň 50 müň dollar Türkmenistan ynha. Oturyp şundan şuňa şun şun ýalak ýüzi ýapyk peçeteli oturan birinden medet umýar o türkmen görgüli. E bundan beter masgaraçylyk gerekmi o bize? Ha? Nurak salam aleýkum. Men tek o ýöne başdan girdim, gören ýerim şeýdip skrinşot etdim ynha. Ine, Peçete, Suraý, salfet, Sohbet. salfetka bolýar dämi peçete? Aý indi ýüzi Hawa, ýapyk hawa. peçete diýilýär-dä indi. Muňa seret, 2000 dollar Oğlum, ugradaýyň, 1000 dollar beräýiň. Ine Oňa-da türkmenden biziň ha. nähak nähak töhmet atma-da, может berýändir pul. Ine 2000 dollar beräýiň. Ýok, может Nury berýändir, başga-da bar bir nähak tane töhmet atma-da diýýän. sakally bir. Berenok o isade oldy. Bir dany Nur aga gurluşyk şu taýda-da başlıyor, birileri video bize çek. tumýada. Hmm. Berýändir diýýä Nasip o. belki diýýä. Hawa, şuňa da medet umýarlar görgüli bar. Ýok. Tövbe estağfurullah. Me, men bir zat predlagat etjekde, onsoň çykyp gitjek. Bir bir ýeriň agyrsa pylan derman içýäň-ä, bir çöz çözümini tapmalymyka diýýän. Kelle kelläň agyrsa naprimýer analgin içýäň. Gemoroýyň bolsa sweç alýaň. Hawa. Indi türkmeniňkinem türkmeniň özi tapsyn-da, hemme zada çäre tapyp otyrlar-a. Hemme zada. Şonuň üçin tapýarlar-a, gadagançylyk girizselerem ýaşamagyň usullaryny tapýarlar. O o internetdäki internetdäki pul paýlap berenden bize tolk ýok-da, esasy maksada geçip şoň dermanyny tapmalymyka diýende. W smysle hangi haýsy gepde haýsy manyda düşüneli muny. Nädip tapmaly dermanyny? Bizem şony gözleýäs agam dermany tapsak goýjak şo tapan günüm şu efirleri goýjak menem bara. Tapylan güni tagam tapylan güni çözülýär mesele. Şo gün menem goýýan tiktok zady. Hawa. Bir Nur aga Mesele şonda Saparmyrat da Nyýazow kim bolsada alaý tapylmansoň diýýä ýokaryk. Çykaýynmy men ýer tapylmansoň ýoksa. Ýok ýer känmi? Ýer. Aha. Kim diýýä? Saparmyrat Nyýazow. Ha, menem ýokar. Ä, bu düşnükli bu nemela ýok. Ýöne bu nu bir bir çislo podpisçigi bar diýýä, sesini diňledim. E, samsyk. Gara ýeri. Kime Näme ýok edip hiç? otyr-a? Ýalaňaç otyrmaýa? Görüp Aynen. geçmedim ol baran diýse. Hany kim? Çykardy ya. Ha, Çykdy hani kim çykardy. diýýär. O Arina göresi gelip gitipdir ýalaňaç. Ýok. Görüp ýetişmedim. Iki minut bir zat demläýin diýdim. O çaý demlän wagt sesi gitmesin diýip. Arina Arina sana pat sana podpiska ugratdym tanyşaly-da seň bilen. Tövbe estağfurullah. Kim soraýar-aý şony? Nur akga salowmaleýkim. Waleýkessalam Taryk Türkmen. Gowmy ýagdaýlaryň Gowy otmy? Hä. Gowy Hudaýa şükür işleriňiz gowmy? Aý boljak näme bolsun. Eee gowy gowy ýerimizem bar, erbet ýerimizem. Gowy gowa tarap gidýän ýerimizem bar. Hawa, ýerinde sanap duran zatlarymyzam bar, yza gaýtýan zatlarymyzam. Ýöne netije berer enşalla watandaşlar. Bize ýardam Nur beriň akga, 2000 dollar. eee, neme diýjekdim-dä, indi men-ä özüm-ä neme türkmenistanly däl-de, ýöne neme diýjek boldum. Hany silleňkileň bary däl-de, ýöne köprägi saňa garşy gelenler aýt onda. Sen eee Türkmenistanyň raýatlary üçin bu kadar müjadele berersiň, näme üçin bular düşünenok? Seň bu gürrüňleňe sen tamamen eee hakly Düşünenok gürrüňlär däl olar dursuň. düşünmeýär. Olar düşünmeýär, sebäbi olar cel naprawlenny gelýärler. Ýagny maksady ýörite başdan bellenilen, raketa atýaň şu taýdan, ýörite pylan ýurda diýip, şo diňe şoňa gidýär. Bulaňkam şon ýaly. Ýörite aňyrdan biri hol tow berilýän oýunjaklary ýadyňyza salyň, gurbakgany şeýdip tow berýäň welin soň goýberýäň ony bak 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 edip gidýär-ä, şon ýaly aňyrdan biri towuny berip goýberýär olaň. Düşündiň? Bularam gelýärler-de gürleýärler. Olar düşnükli, olar ýörite maksady şol. Olar düşünmek maksatly gelenok, tagam üns beren bolsaň, iň soňunda sögüp, zat edip, hawa siziň baryňyzyň ejeňiz nämede näme diýip gidýändirler. Bolmasa, başda oturyp pikir alşan bolýar, gürleşen bolýar. Men ony ýörite goýýan arasynda aram-aram olaryň şu gaharlanyp dälireýän uruwinini göresim gelýär. Men men nä dereje şolaň guýrugyna basypdyryn. Ýani haýwan obyçny guýrugyna basylýar-da. Bilemok-da neme. Sen meselem men türkdedim, soň şu ýerde meň näçe däne tanyşlarym bar, hatda geçende bir neme geldi, şu ýere bir aýal geldi, özem ýaşlyrak biri ekeni, türk bilen öýlenipdir. Köp bir gürrüňler berdi, menä ýaman ýüregim agrady bolup berende, nemelende. Soňa soň sen tamamen şolar Türkmenistanyň halky üçin, raýaty üçin gep gürlädiň-dä. Türkmenistany ýamanladyň diýorlar. Sen Türkmenistanyň sen bir gezip beren bir esgerini ýamanlaňok-a. Sadaja şu başyňyzdaky prezidentiňizi ýamanlyk neme edorsuň dämi näme? Hawa, hökümeti Şony bir ýamanlaň. Hökümet başga, watan başga, ýurt başga. Bular nebela na düşünjeli, nebela sada, sada bindi. Hemmäňiz üstüňize almaň, baýagy kişäm yzlap oty. Hemmäňiz üstüňize almaň weli, ýaman sada siller menje. Şoňa düşüneňzok siller. Muňa düşüniň Sadalykdan lazym. däl-laý, olar bilip gelýär diýýän-ä, olar düşünip durlar watan näme, hökümet näme, ýaman gowy bilýärler. Prosto olar indi göti göti awaýar bu wagt. Tutulsalar, basylsalar häzir öňünde türme garaşýar bulara. Bularam bulara-da düşünmeli-dä indi, bularam göreşmese, ertirki gün halk güýçlense, bularyň elindäki emläkleri alynjak, çünki ogurlyk hasabynda halky hökümete zyýana goýup alnan pullar-da. Onnoň hasap Aşakdan biri berjek. Saryk Talybanmy diýýär. Şu Hawa, wagta Saryk şu wagtdan Talyban. aljyraýarlar. Aljyraýarlar şu Talybanyň wagtdan. kim boldugyny bilomyň? E bilemok. E, saňa ýaman köp garşy gelip sögüp durlar meňä. Ýüregim Ýok, hagady eý çünki watandaşlar, oň üçin, sen oň üçin men men diňe aram-aram meniň bularyň nabzyny barlap durýan şeýdip. E Saryk türkmenim dogry ýolda barýanyň duşmany köp bolýada indi şo bolýada. Ýok bu tamamen silleň hakyňyz üçin tamamen siller üçin gürlä dur adam tamamen siller üçin risk alo tamamen siller üçin Hakyka. Silleň ýanyňyzda ýöne gelip sögüp ýa-da bir bir süri biderek biderek gürrüň edorlar. Silleň Olar halk däl, ýalňyş düşünmäň, halk däl olar, olar ogrularyň özleri şondan sökýärler. E olar puluna tutulan, hakyna tutulan o zatlar-da puluny berýäň. Bar şuňa sög diýýäň, lýuboý birine olar ejesini kakasynam tananok-a pul görseler o şoň ýaly adamlary tapýa hökümet. Onuň 5 manat pul berýä welin, hany seň efiriňe gidip sögünýä, meň efirime gelip sögünýä düşündiň. Sögünen ýagdaýynda bular goýbolsun eder, gorkar diýýär, ýöne habary ýok garşysynda kimiň oturandan bilýäňmi? Hawa, Türkmenistanyň mesela şu wagt 6 millionjyk nüpusy bar dälmi? 6 million. Köp dälmi? Ýa 7 million, ýa 6 million ýa-da 6,5 million. A siziň o çykyp duran daşary ýurda satyp duran gazyňyz, daşary ýurda satyp puluny alyp duranyňyz elektrigiňiz, o o şoň puluny içerden üreten azajyk zatlaryňyzyň pullaryňyz Sizleň üç million alty millionjyk nüpusyňyza ýetenokmy? Köp köp Türkmenistanda hor bolup ýören adamlar ýaman köp-ä men köp wideolaryny gören bir oglan paýlaşo ýaman horçulykda gezip ýören adamlar bar bu adamam sizler üçin gürläp oturansoň bulara muňa gelip sökmäň ýalňyş Eý edersiňiz. hälem bu hudaý şu Türkiýe bilen Rossiýany zady ýaradypdyr da bir zat edip hälem Her semýadan iki-üç sany adam türkde işläp, öýli-jaýly bolup, maşynly bolup baryp otyr. Şolaryňam ýoluny gysyp barýar-da bu hökümet bilýäňmi? Goýberse halk galjak däl ýurtda düşünýäňmi? Hawa. Arina öz suratyňmy profiliňdäki? Hawa. Açynmy ýüzüme? Göresiňmi geldi? Açsana sesiň sesiňä gowy suratyňam şo bolsa aşyk boljakdy. Salowmaleýkim. Indi bular maňa dele berip Söýgeli ýazyp bolundy sana başladylar. Arena. Hawa. Как будто men bäri izdiwaça geldim ha. Erbet söz aýtmadym azna. Bor bor aşakdan beri ýazyp otyr sen saryk gitme näme sen tamam men gidemok zaten men türkde. Saryk sen Daşoguzdanmy? Ýok ýok men siziň Tagta bazaryň birinji marçaňyzyň gönüsindäki marçakdyr. Afganistanly. Tagta bazar Daşoguzda dälmi? Ýa bilemok ony Tagta bazaryň Balkanda Balkanda. Ýaňy bara meň pikirimçe Milli howpsuzlyk Ýaýlym Berdiýew öňki san ulgamyň nemesi meň pikirimçe neme etdiler buýruk geldi bulara baryň gidiň näçe sagat bäri efir açyp otyr. Nurynyň şahsyýetine etiň zat ediň gaharlansyn danym efir tiktok ýapsyn diýip ýörite ugratdyňyz gerek hä Ata Garaý Ata Garaý Ha, aňyrdan bizem poddežka Olam alyp geldi. paşmady Hawa Sögünip sögünip bäliräp özüňiz çykyp gitdiňiz başga eden zadyňyz bolmady. Aý biri gelip sorag berdi jogap berip bilen agaý gördüňiz-ä. Iki sany soragyň ikisine jogap berip bilen akda. Soňra bulaň ýüzüne ýüzüne bassaň agzyny ýumyp oturýar. Soň sögünip başlaýar-da. Bu wagt irden seret watandaşlar bu wagt irden her kim başagaý şindi Türkmenistanda. Nury. Bu gün olaryň arkadaglarynyň doglan güni ir bilen gidip barýandyrlar bir ýerik. Çärä oňa muňa başagaý bolşup. Hä, Ata Garaý. Gül almana. Ýatmadyňyz gerek. Bizem ýatyrmadyk sizi bu gün. Akja tülpan almana gidip barýarlar. Ýok men papbişe däl takypçy däl men takypçy bilen işim ýok meň zaten ýeterinje takypçym bar indi nä takypçyny näme edeýin. Ýöne men sadece Nury akga bir şony aýtmak isledim. Bor agam elleňiz agyrmasyn köp sag boluň. Sagja bol Ýöne minnetdar aşakdan aşakdan köp yzlap oturanlar bar biz siller üçin siller üçin ugraşan siller üçin gelip sökmäň. Hudaý ýaryňyz bolsun. Ol bara Saryk ol ol ýörite psihologiçki ataka diýilýär. Ýörite Şolar ýalak edende ejiz psihologiýa bolsaň özüni erbet duýup efiri ýapmak bilen bolýada. Biz welin indi o zatlara immunitet gazandyk. Bize o zatlar täsir edenok aglar. E, bilemok aman bir düşüniksiz neme enaýy däne biller meselem Afganystanyň 42 million nüfusy bar Owaldan mundan bäş ýyl owal uruşdy, ýöne şondadam ýaman etse on milliony diýelim daşary ýurtda bolan bilenem şonda-da 35 million zady şoň içerde işläp pul gazanyp geçinip ýör. Sizler onsoň alty millionjyk bilen bir okam atylanok Türkmenistanda. Sizleň ýaryňyzdan köpüräk daşary ýurtda işlemäňiz. Hawa şo urşam ýok asuda diýýäler-ä şo mesele şo taýda-da şo asuda bolamyzda aç gezip ýörse o nähili bolýaraý uruş ýok ýagdaýda bu nädip bular ýaly Ýok uruş ýok ýöne bilýäňizmi çagalar ejesiz kakasyz eje kakasyndan uzakda. Hmm. Uruş bardy. Aýralykda. Tapawudy ýok. Ana TikTokda paýlaşylýar o kiçi kiçik çagalary barýa 17 18 ýaşynda gullukdan zatdan gelenden soň ejesi ýa kakasy yzyna barýada o obidno o. Ene ata mähiri ýok hiç zat ýokda bilýäňmi olaram näme etýär şu okuwy gutaryp türke gideýin pul işläýin diýip arzuw etýär bilýäňmi ýaşlarymyz. Men gynanýan na samom dele gynanýan şolara bara. Hiç gaýsynyň O okuwlarda mugallym zat tapylanok bilýäňizmi? Mugallymlar gelip bakyjylyga işe girýä, öýe tämizlige işe girýä. Doktorlaram şoň Hemmesi ýaly gitdi ya hasta ýurt bak daşyna. hasta bakyjylygyna gelýä doktorlar. Näçe sany dokazat edip bereýin size ady familiýalyny berip bilmerin ýöne-de men size prosto normalny adam diýse ki gel men saňa şuny dokazat edeýin şoň ýaly adam ýok diýip geliň özelime ýazyň men size bara Iň az 50 sany ine şu diňe özümiň işleýän ýerimde görkezýän size 50 sany kim sen doktor kim sen bankyň işgäri kim sen mugallym gelýä bakyjylyk etýä bularyň garrylaryna seretýä näme üçin okuwlarda normal mugallymlar ýok bilim ýok hemmäň Bak do kellesinde türke gideýin pul işläýin Nury, näme üçin. diňle. Ol Meň atam diýýärdi-de, dogrumy şo gep, dogry dälmi? Birini ýamanlan, ýamanlan wagtyňda hökman bir gowy tarapyny aýt, eşder ýaly diýýärdi-de. Может, gowy tarapyny aýtsaň, bolmasa-da ýamanlama diýýärdi-de. Может, eşder ýaly bir gowy tarapynam aýtmalydyr, может. Gowy tarapy barmy dost? Walla. Eee, hormatly Şonda eşder Arkadagymyzyň diýýärdi. owadan gaşy bar. Hawa. Boý syraty ýerinde. Tüweleme. Onnoň näme diýeli. Nahar iýende şeýle akkuratny iýýär, garyn göbek çykarmandyr. Figurasy bar Aýdym ýerinde. aýdýar. Может, daň Aýdym bilen aýdýar. daň bilen bir buket tülpan bilen e, baryp ýanyna baryp aýdarlar Nura, Nura sen, sen tarap sen hakda gowy zadam aýtdy diýip. Tirýegi gowy çekýär. Uzakly gije. Spor ýapýardy. Nury. Bitarap ekenik ýaňy bilmändir se watandaşlar bitarap bitarap ekenik ana. Arkadagymyz biz bitarap edeniň üçin Alla ýalkasyn. Türkmenbaşyň edeni ýalandyr. Türkmenbaşy däldir. Şo wagtam sen işleýärdiň Arkadagymyz. Sen Elini edendiň bizi öpýärdi ýa. bitarap. Men bara hormatly öwme öwmegiň çägi ýok diýýär dawaý men öwmegiň çägini ýene bir bir basgançak ýokaryk galdyraýyn-da. Hajy Arkadagly Serdarymyz, Hajy Arkadagymyz şu uly il Türkmenbaşyň yzynda ylgap ýörkäde men seň yzyňda ylgap ýördüm. Arkadagym, şo wagtam men sizi gowy görýärdim. Ýöne aýdyp bilemokdym. Ýüregimiň içinde bardy-da şol. Sen bardyň. Uly il Türkmenbaşa ýapyşyp ýatyrdy. Men seni gördüm şo wagt. Öwüňizde şeýdip öwüň-ow. Türkmenbaşy wakada seni söýýärdim diýiň. Hawa. Jemal Saparowa ertir diýerimka ýa indi muny menden kopýalyp. Ertir ana doglan gününde nädip gutlajagyňyzy bilmeseňiz, ana ýaňkyny kopýa edip alyp bilýäňiz mesele ýok. Belkem Türkmenbaşyň neme Gurbangulyň hasam göwnünden turarsyňyz. Şu Türkmenbaşy döwrem gowy görýädim-dä sen diýiň. Aýdyp bilemokdym-da ýöne şu Türkmenbaşydan gorkup zat diýişdiren boluň. Türkmenistanda bu seçim barmy seçim hakkyňyz barmy sizleň? Ýok eý nirde seçim. Özleri özleri düzýäler özleri pitişka goýýalar özleri näçe neme serdar näçe bereli näçe bolsa bolýa. Aý şu 73 74 ediň gaty 190 näçe etmäň. Gaty 50 näçe etmäň 73 74 bolýalaý diýýä boldy yes yes başlyk 73 74-e görä Sazlaýarlar hemme zady boldy wsýo. Başga partiýa däm zadam ýok däm ony türkde Aý partiýa zat bar. bar kagyz kagyz Garşysyna çykan ýüzünde bar. olmaz ýa. Bar ana Myrat Düşemow bardy partiýa açjak diýdi ana onam gözüni türmeden açdylar. Indi oň ejesi oň hakyny gözläp ýör. O ejesinden hem habar ýok, Myrat Düşemowdan hem habar ýok. Olaram agzyny dymdyryp goýdular. Bolýamy şo? O onda sizleri bu Gurbanguly bir gaşyk suwda bogup ber ekende bütün Türkmenistan. Hawa. Ediledi. Bir çemçe suwda bogaýyllanyp ýör hemme kişini. Indi başartmaz ýöne. Indi bogdurmarys. Hawa, ýaňy mana gördüňiz-ä. Hawa, ýurt ýurt barada ýekeje kemçilik aýdyň diýýäň, ony aýdybilmän gidýärler-ä hemmesem. Gadagan-da çünki olara gürlemek o barada. Maňa ynamyma girjek bolup, şu hökümediň bir sany ýalňyşyny aýtmak gadagan edildi şolara. Milli howpsuzlyk etdiňiz-ä, boýnuňyza alaýyň. Meň habarym bar-a hemme zatdan. Meniň efirimde ynama girjek bolup, hökümediň ýalňyşyny kabul etmäň, ýekeje zadam diýildimi diýilmedimi? Diýdiňizmi diýmediňizmi? Ata Garaýew. Diýdiňiz. Älem Berdiýew. Troll komanda. Diýildi. Siz prosto bar-a, distwitelno samsyk hasaplaýaňyz adamlary. Ýok, siziňem hasabyňyz ýöredilip dur içinde, ýöne siz özüňiz o zatlary aýdyp oturmaýyn paka. O zatlary paka aýdyp oturmaýyn. Nury Alşir nirä ýok boldy agam? E, Alişer bilen Abdylla göz astynda deportasion lagerde. Sökýäňiz-ä şondan bilýän-dä siziň şu on ikiden uramda sökýäňiz özem. Şu okum şeý diýip şu göni gargaň gözünden degýär welin wägirip aşakdan sögüp ýazyp başlaýaňyz ýa-da gelip sögüp başlaýaňyz. Çünki siziň aýbyňyzy bilýän, oňa-da götüňiz bişýär. Sizi däliretmek üçin bar-a meniň. Men sizi däliredip, soňam bejergä alaryn hökman. Arina, Arina ýüzüni açjak diýip açmady ol. Açmasyn agam hökmanmy aýam senem bar-a. Ýene hökmanmy näme? Ne? Tanyşjak-da ýakynrak. Aý sag bol eý Sen kimdiň tanşym. belli değil-ä. Sen aç birinji. Meniň-ä ýüzüm belli, Aýnen. meni tanaýan tanaýa. Mesele däl-ow. Aýyp etdiň. Ýa Ejem açmady-da. suratyndaky özüň bolsaň men ejem dogmandyr başga biri dogupdyr. Aňyrda biri. Kiprde jelepçilik etýär diýip ýazypdyr. Ejesiniň oýnaşyny alypdyrynmy habarymam ýog-a. Nura men bir zat aýtmak üçin Hä, geldim. ejeň klientsiz galdymy? Dogan. Bolýa. Ari, Arina, ikinji. E, Rim, Rim Italiýa. Sen diýen programmaň bu däl, başga ýerde onu. Gitde şu taýdan gözle. Gitde şu taýdan gözle. Programma bolupdyr da näme başga zat başga zat barada gürrüň gitýär, näme bolýar? Başga zat näme barada gürrüň gitýär? Ýo söýgi tanyşmak programmasy dälde agam bäri biziň efirimiz ýani Näme bir arasynda oýun Gelipdir etmek bir zat aýal etmek dogan gelýär şu zatdyr. taýda derini aýtjak Belki bir bolýar, bir zat etjek bolýar, bir belki elini bardyr. tutjak bolýar. Sen näme diýýäň bu taýa gelip Agam ýalňyş düşünme ýöne maňa. Üstesinde Rim Rim seni aýyraýynda wapşeda bara halys ýürege düşdüň aý bara. Biziň efirimize gelýän aýal maşgalalar onnoň gelmäne ýaýdanar siz ýalylar beýdip dursa. Bir birazjyk bir özüňem-ä ýaşula meňzeş birazjyk. Aşakdan diňläp diňläp çydap bilen ahyry galdyma ýokary. Ýa menem bildim şu wagt seniň şo sebäp bilen geleniňi. Hawa bolýa men çykjak Nury aga. Bor ýagşy. Muňa garaňa. 14 ýyl. Alyňlar ine Türkmenistanyň ýagdaýy. 14 ýyl. 14 ýyl bir ene. Alyňlar ine hökümediňiziň ine bitaraplygyňyzyň ede duran peýdasy buýruň. 14 ýyl ne demek? Ol begenjinden aglaýardy ama. 14 ýyl ene-ata çagalaryndan aýry normalnymy bul? Hani bir 14 ýyl. Ekrany ulatmak ýa-da düşmändir ha seňkini. Bolýar. O kim memi garyndaşyň bir zadyňmy ýa başga bir ýöne TikTokda gabat geldimi? Ýo ine TikTokda seretsene ine 14 ýyl soňra. Görýäňmi? Gowuşdy diýýär gyzyna. Gyzyjyk begenjinden aglaýar owa. 14 ýyl ene-ata gyzyny görmese düşünýäňizmi o näme nähili zat bul ow. Hany Normalnymy uruş şul ýokdy ow? asuda da o. Hany uruş ýokdy asudady. Asuda bolsa adamlar gidip gelmeli dämi? Gidip gelip durmaly dämi asuda bolsa. Hökümet işgärleri, asudaçylar, ýurt asuda bolsa 14 ýyllap gelibilmän gidibilmän ýör. Häzirem bar şuny ýalak tragediýalar. Meň özüm 5 ýyl maşgalama gowşup bilmän gezdim. Asuda bolsa adamlar girip çykybilmeli dämi? Bolýa men indi olary tankyt Ine etdim. ýa ine okaň Tankyt etmeýänlerem kommentariýa. gidibilmeli. 13 ýyl boldy diýdi. Hemmesi bar kiçi-kiçik çagalaryň bir ene-atasy bilen görüntüli gepleşip aglaýanyny görseňiz bar-a wapşe ýüregiň çydamaýar o adamyň eý. Ondal bolup beren zat türkde sillerden ýaman köp. Kän kän. Wallahy ýaman Asuda köp. ýurdumyzda bolýar özem şu. Asuda bolanda şeýle. Intäk uruş bar, uruş bolsa näl bor ony bilemzok. Asuda-ka şeýle. Diýmek ki asudalyk şun ýaly zat eken. Asuda bolanda adamlar on ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl maşgalasyny görüp bilenok eken. We şoňa asudalyk diýilýän eken watandaşlar. Saparmyrat Nyýazow ýok alyp bilemok bilemok näme üçin seni podpisçigiň azmy ýene bir zatmy alyp bolanok. Bize 18 ýyl boldy diýýär ana ejemus 18 ýyl bolupdyr. Ýene bir Murat Düşemowyň ejesiniň wideosyny açynma. Açsana aç. Muňa Şir türkmenler hany muňa-da bir zat diýiň-dä onda ýa şir türkmen. Alyň. Ýok, o zat bir kelläňizi mantyk diýilýär-dä. Kelläňizi işledip bir pikirlenip göräýiň özüňiz şu Murat Murat Düşemowyň ýerine goýuň. Wot sizi gitdiler. Prosto bir hökümet şu şu hereket şu şu hereketlerini kanuna laýyklykda etmeýär diýeni üçin partiýa gurmak isläni üçin ýaňkyny basýa bolýamy özüňiz şoň ýerine goýuň. Onsoň srogyň gutaryp barýa wagty bara e aýal kişi bolsamam bara seň ejeňi plan edýin diýip ýüzüme aýtsalaram götümi gysyp oturjaga o çykmagyma iki üç gal gün galan wagty bilýäňizmi. A bulam muny näme etdiler ýok elini döwüpdir biriniň ýok näme edipdir eý ynanar ýaly zat däl o her haýsyňyz özüňizi şoň ýerine goýup görüň a özüňiz wot naprimer näme ederdiňiz da wot özüňizi prosto şu Murat Düşemowyň ýerine goýup görüň siz aňyrda bir prezidente çykyp ejeň diýmediňiz ýa bir bajyň diýeňiz ýok prosto normalny Men öz partiýamy gurjak diýdiň i wsýo. Bolan zat bu. Nämeden gorkdy bular? Ýerimi alar diýip gorkdumy? Bu bulaň partiýasynda köpräk o zat toplasa diýip ýerimi alar diýip gorkdularmy? Näme üçin şu çagany basdylar? Hakykatdanam biriň maňa dokazat edäý şu Murat Düşemow birisiniň ejesine ýetdi ýa bajysyna sögdi diýip ýa bir ýaman bir geplän ýeri bar diýip aýdyp beräýiň ýok. Gözüňiziň öňünde, gözüňiziň öňünde hökümet kanun, kanuna laýyk bolman hereketler etýä. Sizem dymyp gezip ýörsüňiz. Primer ýaman kän ýaman ýaman kän. Serediň bir zat aýdyp berjek. Ine düýn gije bolan zat. Ýedi-sekiz ýyldan bäri her ýyl gidip gelýän bir aýal doganymyz bar. Işe, işleýär-de bärde, bir ýyllyk elinde wizasy bar welin, barýa, ýaňky Türkmenistan näme diýýä, obratny bilediňi görkez diýýä. Bir, bir ýyllykmy alaýyn yzyna, ýok, bir aý soňra gelýän diýip obratny bilediň bolmasa çykaramyzak. Ýeri bolýa, gidip biledini alýa welin, kilesi köp çykýa, sekiz dollardan diýýä. Ýaňkam million manat manatda hödürleýä welin, ýok maňa diýä sen Türk howa ýollary bilen uçup barýaň, dollar ber diýip, aeroport-ow, aeroport hökümediň ýeri, bu spesialny başga biriniň bir özel ýeri em däl, sobstwennyý ýer däl, bu hökümediň ýerinde, ýok diýä Türk howa ýollary maňa dollar bilen töleýäň diýä. Ahow Türkmenistanda dollar ýok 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 bankynda dollar berilmeýä bu aýal doganymyz nirden dollar alyp töläp gaýtsyn hä Kiprde işleýä dollar alyp gelýä dogry dälmi bu kanunsyzlyk watandaşlar men näme üçin ýutuba girip Bir sany maňa interesny da o dünýä dünýä kuhnýasy maňa interesny girip suşi pişirip öwrenjek pitsa edip öwrenjek bolýan işlemeýä nä meň wifi öýüme çekip hökümede her aý pul berýänmi girdeji berýän hökümet bujetine girdejim bara menden dogry dämi internedini ulanýan welin ýöne men diňe Imo arkaly olam gaty gaty donup doňup galýar. Şoň bilen gürleşmek üçin men hökümede aýda pul berýänmi? Men näme üçin google-a girip maňa prosto wot interesno naprimer Amerikada näçe ilat bar men şa aňryk nädip gidip bilýän ýa wot okuwlar şolaryň ugurlaryny google-a girip görjek bolýan welin ýok aýyna bir milliondan berip vpn ulansam girip bilýän näme sebäpden bular normalny zatmy Ýa ildeşler bir gözüňizi açaýyň artygeý. Görüň tiktoga girip diňe türkmenleri görüň görýäňiz kiçijik kiçijik çagalar wideo zwanok ejesi atasy bilen gepleşip aglap ýöräow. Nurakga sen türkde bolduň dämi? Hemme ýerde-de boldum. Rossiýa, Türk, Kipr hawa. Nurakga sen. Ha Nurum ha. Türkiýede ne bela iş köp. Haýsy işe iş edesiň gelse inşaat işinden tut ta goýun bakmaga çenli Ne bela işler köp dämi nä? Näçe ýurduň adamlaryndan hem gelip işläp börler. Şonda da ma Özbegistan, Türkmenistan hemmesine iş tapylypdy. Ýöne şonda da şu ýurduň türk türk türkler we türk watandaşlary azajyk nemeleri bolsa, azajyk bir sykyntylary bolsa gidip hökümete derrew protest edip ugradylar. Ýöne siziňkiler gelip türk nemede goý daşarda gidip Türkmenistanyň içinde bir gürläp bilmänin. Tik tokda çykyp bir ýüzüni açyp gürläp bilenoklar. Kim lan bu neme? Bu prezident diýip tutup goýanyňyz siziň. Bu kadar gorkorlar. Mafiýa mafiýa. Nime bu? Üç kelleli aždarha bolaýmasa, şon ýaly güýçli bolaýmasa. Üç kelleli aždarha agzyndan ot çykýan bolmagy mümkin. Biziň Afganystanyň halkyndan bir millionjyk nüpus gerek siziň Türkmenistanyňa. Onda görerdiňiz Hany aždarha gaýrat kim boldugyny. kömek et, nemesden Afganistandan kömek etdi, kömek etsin Eý, diýdi. bolanok-a, bolanok-a. Bolmasa Afganistana bar-a. bakýar ýa. E, ýok, nämesine Bir zat bakma. etmese bolanok-aý ata ýurdumyzy beýdip bir maşgala ara goýup bolmaz. E, biziňkilerden bolanok-a, ýöne bar-a, galla aýdýan-a. Biziň halkymyzdan bir millionjyk nüpus bolsa Türkmenistanda oň hiç bir kowmy Daga hyştmeniň hiç durýarlar, biri galmaz. dawno. Daga durýarlar. Aý Sadyk öz ýurduňy oňarsana agam-ow sen gelip Yzyndan Türkmenistany tapmaýar. derbi-der etjek E, bolýaň. meň öz ýurdum oňan-da men sizler üçin ýüregim ýandy. Oo. Ýa ýüzüm biz bizler üçin ýüregiňi ýakmasana jan agam. Näme üçin ýakmaly Näme ýaly üçin men Muhammet? türkmen däl, men Dawul özüm ata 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 babalarym Türkmenistandan meň. Meň geçenim 100 ýyl Seň ata boldy. bab Bir asyr ýyl Işiň boldy meň pirdatyrlaryň Türkmenistandan her gelenim. gepi sözi üýtgeşik gelip urýandyr pirdatyrlaň, dönükleň, watan halk duşmanlaryň. Halk duşmany dälde näme şun ýaly pikir Sizleň etseň kadar öz watanymyz Türkmenistandan üçin milleňem hakymyz bar. Sen näme diýorsuň? öz watanymyz üçin öz biziň halkymyz üçin Nädip seň ermeni hakyň gelip bar how kömek nädip etsedi seň Näme hakyň üçin bar hakym ýok? Men Türkmenistanda? türkmen däl, men Türkmenistanly däl. Bu bula türkmen, seret bula türkmen eken. Bar şol nemes gelibem biziň ýurdumyz üçin kömek etjek sag bolsun aýtmaly dälmi sen? Allah ýalkasyn diýmeli dälmi? Ýo Nury näme Bula türkmen. agam gelip gelip Dilimiz bir, owgan dinimiz bir. owgan bize Ata hakyny babasy şo satýar. ýurtdan Men gaýdan. owgan däl, men türkmen, muny bil. Men owgan däl, men türkmen. Muhammet. Bar ditdiräýdä şu taýdan bar-aý. Gije sagat 3 bolup gelýär men bar sen ýalylara şu wagt jogap bermäne ýaltanok. Ýowa. Muhammet. Eý watandaşlar görşüňiz ýaly Görnür bize hakda kömek etjek janyň sag bolsun. bolýanlara-da Sag hemme aman zady ýat. çydanoklar. Çydanoklar. Aljyraýarlar, öler ýalam. Ine halk ýeňdik watandaşlar men size aýdaýyn ýeňdik. Nury. Aha. Hälden hiç zat diýmedim, gürlemedim. Diňläp oturdym. Hmm. Şu zatlaryň peýdasy bolarmyka? Zawtra uje uletaýu. Meň pikirimçe Salam bolar. aleýkum Bolmaz. Nur aga. Şu zatlary Alla Alla ýüregimize guýy guýan bolsa bermek islemesedi islemegem bermezdi. Salam Halk aleýkum Nur aga, isleýär oňatmyň? nasip bolar. Waleýkessalam gowumysyňyz 112. Hudaýa Hoş şükür. geldiňiz. Ýaňky agamyzyň aýdanyna bir nemem sözüm bardy. Mesela häzir siz daşary ýurtda ýaşap ýörsüňiz. Çagalaňyz daşary ýurtda doglandan soň Türkmenistana gitmesine haky ýokmy? Türkmenistana gidip bilmeýär hawa. Gidip Ýok, bilýär köp. häzir häzir bul bileke doganymyz e, Owganystandan ekende. Hı. Mesela diýdik 100 ýyl öň bizler gitdik bärden. Hawa. Ol siziň nemäňize barýada mesela mana bizlerem daşary ýurtda. Indi bizleň çagalarymyz Türkmenistan üçin gürläp bilmeýärmi diýjek bolýan. Hä, düşündim. Indi meňem ýa indi menem şu wagt şu wagt hökümede ýurduma baryp bilemok indi hawa indi menem indi geljekde aý sen o bar gürlemesene o bara Gollandiýaň bilen bolsanaý diýse bolýamy onsoň şo ýa meň çagalam gürläp bilmesinmi? Meň çagalamyň çagalary ertirki gün meň ýurdum şo meň atam bir wagt Türkmenistandan gaýdypdyr şo hökümetde bir sany haramzada barmy nämemi şoň bilen göreşip intägem gidip otyr diýerler 50 ýyl geçdi diýerler onsoň indi menem menem indi ýurduny terk eden adam bolýanmy ýa-da ýurduny terk etmäkä terk etmejek bolup göreşen bolýarmy göreşip görse anha agzybirlik jemlejek bolýas bir zat etjek bolýas öňler Afgan doganlarymyzyňam atalary ederdi welin, o wagtlar häzirki ýaly tehnologiýa ýokdy, android telefon ýokdy, internet ýokdy. Birek-birek Bir bilen wagtynda swýaz edip gepiňiz bilenokdylar. dogry, bir wagtynda neme serhet ýokdy-da, orus gelmezden öň, mesela Iranyň ýarymy, Owganystanyň ýarymy, Özbegistanyň mana bu Termiz, Garagalpaklar bar, olaram türkmenler. Orslar gelip granisany goýandan soň neme boldy-da, türkmenler aýryldy. Mesela 70 ýyl, 80 ýyl öň. Bolmasa gatnaşyp durduk diýýäňmi, durdular diýýäňmi? Gidip gelip ýördi. Mesela meniň tanyşlarym bar, özleri Uganda ýaşasa-da neme şo ata-babalary mana bu Gökdepe urşuna gatnaşan. Hmm. Görýäň. Görýäňmi, ata-babalary Gökdepäniň urşuna gatnaşan adamlara gelip, öz ýurduň bilen bolsana, Hawa, sen owgan nämi diýip. Olar diňe dönük o bar, halk duşmany, dönük ana şolar. Hakykatdanam. Bolýar indi wagtyňyzy almaýyn şu şol ýaşula men bir jogap bereýin diýdim-de. Sagja boluň, Alla ýalkasyn. Bolýar, sag boluň. Sag boluň, aha. Maksat hoş geldiň Maksat. Hoş bulduk. Gowumysyňyz janyňyz sagmy? Çok şükür ýagşy. Nury aga ýaşyň menden ketde. Mhm. Men şu Aylin apa bilen bir ikki agyz gepim bardy. Şony gepleşin çykaman. Açyp Aha. sesini. Mhm, eşitotman. Apa ýaşyňyz ketde menden. Birinji üçür salam aleýkim. Salam aleýkim, ýagşymysyz? Siz aýdarsyzda ine 14 ýyl zat Türkmenistana gelmediler däpde. Tamam menem Mhm. 6 ýyldan bäri Türkmen Türkde men. Mhm. Ýalanym ýok. Ýa ine meniň wideom açyk, beçelemiň suraty bar, özümiň suratym bar. Liboý biri görüp biledi. Men şu Ýok, bize ilgilendirmez. Ýok, tamam. Garaň, 5 ýyl e, owa 5 ýyl mundan öň Türkmenistandan men özüm geldim, soň hatynymy getirdim. Siz aýdasyz Mhm. gidi bile ýok diýip. Hazir men öň kimligim hemme zadym bardy. Kaçak duruma Mhm. düşdüm. Uýam hatynymyň üstünden. Indi az men Mhm. Türkmenistana giden ýagdaýymda hatynym gelibilmidi. I soň TikTokda zatda görensiz ýa Instagramda çykady. Men pastaýan Instagramda onlaýn bolaman da TikTokdaýam. Mhm. Mhm. Görüp oturama ýaş kyzlar geledi ýa bizleriň türkmenleriň hatyllary geledi börde örde äri bar. Maşgalasy geledi böre. Çykadylar bir topar türk erkekler bilen göz öňüňize getiriň Karry karry atasyndan ketde hatylla bilen e, adamlar bilen çykyp. Ärä degip zat edi. Örde äri eşidip muny garaşyp diş kaýrap duran adam. Soň Türkmenistana primerno 14 ýyl 15 ýyldan uje äriniň ýadyndan çykyp äri başga biri bilen öýlenenden soň garaşyp oturandan soň 14 ýyldan soň geldim 15 ýyldan. Tamam men kaçak men. Hazir kaçak duruma düşdüm. Öň kimligim bardy hatynymy getirdim. Uýam nime boldy? Hatynymy bir türk bilen tutdum, şokuma etdim, meni şikaýat etdi, kimligim iptal Şu boldy. sanaýan zatlaryňy bara şu sanaýan zatlaryňy hökümet günäkär däl. Şular ýaly Az duruň duruň Nury aga duruň sosial aýdyp Duruň indi, bersin. duruň, duruň. Nury Nury aga. aýdyp bersin ana. Kaçaga düşdüm. Indi men hazir tutulyp Türkmenistana giden ýagdaýymda men şo hatynymy Türkmenistanda diş gaýrap duramammy ýokmy gelsin däp. Şony aýdyň. Indi garaň, во-первых, birinji soragyňyz, ne to что siziň hatynyňyz, öwa, köp gyzlarymyz bar. Bu во-первых näme üçin bolady bilesizmi? Bu meniň düşünjem, ýalňyş bolsa, men gepläp bolansoň ýalňyş ýerini aýdasylar. Meniň düşünjem, Karoçe, kolhozçylykdan düşünesizmi bilinmän. Mallary, koýunlary, inekleri roz ýaňky Ýemläp ýemläp çykarasaň. Ne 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 ne. Agylyň içinde baglap tutasyz. Ras ýaz gelen wagty daglyga koýwarasyz saldyradylar. Böküp düşündiňizmi uje raýa çykdy-da düşündiňiz. Türkmenistandaýam türkçeýem düşünesiz. Baskyda ras tutasyz tutasyz tutasyzdan ras çykady deşe hemme zat niştýak. Türkmenistanda wagty YouTube nime bilmisiz, ya internet nime bilmisiz, moda kowalamysyz, nime tapsaňyz giýesiz, tapsaňyz ýisiz bolmasa aç oturasyz, men prям aç oturan günüm boldy dep aýdymman, asla we aýdymman, no ýamanam hor bolasyz. Soň gelesizden biçi göz ýetimiňiz geňeledi. Siz gelesiz dana özüňiz gelesiz, soň hatynyňyz geledi, soň nime bolady men size aýdýynmy? Geledi dana hatynlaryňyzy ýaňky Türkmenistanda işletmişler dana dili gysga edesizler. Hudaýjan bar türkmeniň erkegi bolsaňyz ilem göterendiriňiz başga zadam edendiriňiz. Soň ine böre geledi dana gözi açylady ýa ýaňkylar. Garaň aslynda siziň semýaňyz nim üçin bozulma bozuldy. Türkmenistanda eger bara Türkmenistanda normalnyý žizniňiz bolup işläp öýüňiz eşigiňiz bolan wagty beçeleriňiziň ýanynda hatynyňyz oturan bolsa siziň semýaňyz bozulmytdy. Hemme zat pulsuzlyk ras pulsuzlykdan sizler daşary ýurda çykdyňyzlar ýaňkynyňam göz ýetimi açyldy nim üçin patamuşda narda baskyda baskyda kanday desem mesela bite banyçkanyň içine. Adamy koýuň üstündenem kapagyny kapadyň düşündiňiz. Ýeli ýeli dem alyp otursyn wsё. Soň bärýä daşary ýurda çykady normalny siwilizowanyý. Karoçe hak hukuk bar. Dopustim erkek hatyna bir şapbat ursa beş ýyl gömediler. Ine o zatlary soň görediler dany bizeň adamlaram aýdady oo börde hak hukuk bar eken. Börde normalny Indi eken apa didiler size dany. bir minut Aha. sözüňizi bölsemem. Şundak Mhm. şundaka duruma düşdüm-de. Nime Aha. boldy? Dakansa öýdäkilerim ine enem atam hemme zat aýdyberdi. Tamam dedim, men görem ýok dedim. Karantine düşdük, zat olduk, üç ýyl gidibilem ýok Türkmenistana. Gelenden soň-da gidibilem ýok. Tamam dedim. Meniň hatynym meniki dedim. Hatynyma dakansa Türkmenistanda aýdany tek bikir işlegenim, ýalanym ýok. Her 15 günde 250 dollar pul beretdim. Kwartiramy bermitdim. Kaçyp, uýan edip, hepdede her 15 günde 250 dollar puluny beretdim. Aýda 500 dollar bolady. Salonmy? Özüm aýdatdym, zvonok edatdym. Už gep görüntüli gepleşeseň-ä, şonda ýüzünde už be sähel-mähel už bel belli bolady-ýa. Aýdatdym, git salona. Salona gideseň, ine şunça ýam puluň salonyňky aýry. Öýümdäkilerden aýry pul beretdim. Uje Indi garaň, hemme Duruň indi. hatyny ýam mulakan günäkärler bilmisiz. U Ýok, onuň duruň, bir minut bir gulak minut, asyň indi. bir minut. Onuň Atamdan karakteri, karakteri atama düşün. pul bermitdim. Hemmesini şoňa, bikir pulum şonda atdy. Geldi, Mhm. nime Indi boldy? Maksat bir Dakansa, minut, wolýasy Maksat, hemmesi sen bardy. özüňi şu sözüňizi bölmesem bolanok. Seret. Bu mesele uzak gidip oturýar Maksat. Seni senem diňlemeli, aýalyňam diňlemeli, eger aýalyň Tamam, aýalymy diňlegende karar, karar çykarmaly. Şimdi iki tarapy nimemiş? diňlemän Sen şimdi özüňi akja jüýje gösterip bilersiň, zat edip bilersiň, asamam jele, başga başga edýän zatlaryň bardyr, biz bilemzok. Ýani bu bir aile aile sorunu ýani bir aile Ýok, içindäki meniň problem. aýtjagym Bizi az pek aýratdan alakadar da etmez şundak o. şundak däp-de, primerni kimine Esasy problema kim şunda. neşdesini şöyle görüp Sen oturmaýyn, tanyşlarym, esasy dostýalarym. problema şunda. Sen Türkmenistanda erkek adam bolup, aýalyňy sen Türkiýä näme üçin işlemäge goýberýäň ýekeje özüni? Men Ýani birinji erkek geldim. adam bolup. Prosta Birinji özi özi geldim diýdi, birinji soň özüm getirdim geldim. Tamam bir aýalymy diýdi. Yes. Tamam Karan birinji nime özüň boldy? gelenem bolsaň Kimlik her berilýän zadam ýokdy. bolsa ekonomika normalny bolandygynda senem gelmeýärdiň olam gelmeýärdi. Wo, wo. Ekonomikam normalnydy. Uýam biçi bada Türkmenistanyň girdi. Gyzyk ekonomikasy gyzyk seňki däl. bilen. Ýok, Seňki meniň näme üçin özümiň erbet? men ony bilmän Türkmenistanyň başgany ekonomikasy bilmän. erbet Da. bolansoň seňkem erbetdä. Men ony bilinmän de özümiňki normalny. Kandak desem öýüm, Indi maşynym hemme zadym normalny. Geldim böre oýam kyzyk bilen. Nimemiş Türkiýä gelmelimiş kyzyk bilen. Geldim men kaldym karantin düşdi. I gelibem şu zat oldy. Şolary Aýndaki getirdim siz etdim. karoçi bu gep bilen Türkiýä gelenler karoçi şunaka bolady diýosyzmy? Türkmenistanyň içinde ýokmy şo zat? Ýani. Ony bilinmän. Ýani. Garaň adam diýen zat ýalňyş üçin ýaradylan-da. Bu ýurda çykdy, girdi bilen wapşe alakasy ýok bilesizmi? Eger etjek adam anasyny satayym bara 40 kişiniň içinde ýatyp dur kişilik öýde ýaşasyn. Habibi. Polýubomy ededi çykyp düşündiňizmi? U özüniň karakteri bilen bagly bir zat. Bu bir. A, meniň pikirimçe semýalar nim üçin dagyly oturan? Ýaňky Nur aganyň aýdyşy dek siziň hatynyňyz dep aýdylyp otan ýok. Köp erkekler ýaňky kynalady-da öý maşyn alybilmidany çykadany özi wiza aljak bolady ras erkege çykmy diýä. Soň hatynyna wiza alyp beredan koýbarady. E soň hatynam bozuly gidedi. Çünki bir gün ýagşy ikki gün ýagşy garaň üç ýyl aýry galypsyz eke. Düşündiňizmi? O dediğim gibi Türkiye bilen ya Russiya bilen bagly zat emez o bize TikTokda görüň aly. Ýaş ýaş gelinler kaýynlarynyň öýünde ýaşap ýörende obadan örden börden tutuladylar TikToka koýadylar o sizler görmüýsizlermi şu zatlary. Bu diňe daşary ýurda çykyp bolup oturan zat emez şu içiňdeýem bar o zat. Hemme zat garaň hökümediň derdinden. Iminni dokument bilen dokazat edip bilemen eger azy biri çykyp ýazsa şonakan zat ýok dep gelädden aýalyna çagalaryna wiza berip adamada wiza berýä welin migrasiýa gelýä saňa çykmak bolanok diýýä sekiz ýyl boldy şoň türkiýeden gaýdyp baranyna näme üçin çykarmaýar şony Soň semýasy aýrylsyn diýip elinden geleni etýä hökümet düşünäm sen. Er hatyn ikisini çykaryp goýbarsyn normalny ýaşap ýörejek şolaram işlejekler Apa, öý men edinjekler öýi pikirem ýok. şuny aýdyn. Her farkly gördüm. Ha, gara men saňa bir gep aýdaman, Alina. Şonuň üçin bize nime Diňle üçin? maňa gara Maksat. Aha. Diňle. Alina gaýam aýt. Çökýänleri Ýesli sen sen äriň gep ýaş otan bolsaň Türkmenistandan çykmysan birinji oçur. Düşündiňmi? A men erim bilen bile çykdym. Sen äriň bilen bile çykatan bolsaň lişni gepiňi açma o zaman. Düşündiň? Mysli. Ne näme lişni gep boldy taýda? Nämesi lişni Ýok gep? men saňa aýdatmana. Sen äriň bilen ýaş ýaşajak bolsaň Türkmenistandan birinji oçur çykmysan. Men-ä çykdym, beçemýem alyp çykdym. Näl gürrüň Beçeňem bolýar indi alyp çykan bütün bolsaň lişni Aha. Türkmenistan boýunça gep açmysan. Smysle Näme indi bütün açman? är aýal bilen çykanlar bä bütün är aýal bilen çykanlar är bilen ýaşamajak bolany üçin Ýok çykdym sen indi olar. Şony Türkmenistandan diýjek bolýan. çykdyňmy? Ýaşap Hawa. ýörsüň äriň bilen bile. Hawa. O zaman Är bilen bile Türkmenistan hak çykýan bolsa znaçit Türkmenistan bir, boýunça bir gep beraber açýar ýanynda birinji bile oçur. işlärlik gaýdandyr-da. Düşündiňmi? Düşünmedim. Tekrar ediň bir mut Nur, Nur aga. Gara Türkmenistandan çykdyňa äriň bilen bile dogrymy Türkiýä? Ýa Hawa. diýelim Ýewropa çykdyň-a? Iç, aha, aha, soň. Sen Türkmenistan boýunça nime geplisen? Как это geplenme? Niço što men raýaty Türkmenistanyň? Näme, näme pikirini aýtmak Smysle bolmam, bir näme dakika, diýýän men aý indi men Warşawa. Türkmenistanyň Polşa. graždany emezmi? Men kommentariýa Sen edip bilinmem öz tamam ýurdum Türkmen hakynda. tamam Как это men Türkmenistan boýunça nime geplenmen? geplisen? Nime kemiň bar Hak seniň? Как это geplenmen? Mä Men senden daşary ýurtda soraşmaly kalmak Warşawa. islegem ýok. Men Türkmenistanda Warşawa. ina şu ýerde gitip Ofisiň. ýaşajak bolotman. Barmy razgoworyň? Warşawa Kandak ofisiň nirde? ýaşajak-da? Sen senden soramaly Men bolsa näme üçin göt hökümet açyk Men bize aýtmady ýaşajakmy? Warşawa Türkmenistanda Polşadan ina şu soramaly. Göt ýerdeki açyk işimi edip ýaşajakmy? pribulam Aha. şunuňkitek alyp ýaşajak men normalny adam Ýok, tek. göt açyk Barmy ýaşajakmy? ýes Ýalaňaç razgowor? ýaşajakmy? W smysle ýalaňaç? Eý bile bu Seniň dupara aklyň ýöresene gitdi eý wrode zaýbal eý ýalaňaçlykda. şular. Ýalaňaçlyk Şol hakynda bol bärde bolany kim neme aýtdy? Bar anlardan. Bor eý Geri bolýa bar ýöre. zekaly eý. Eý. Näme iýip näme içýäňiz eý bize-de aýdaýyň ow näme keýp edýäňiz. Hudaýjan bar oý keýpde gelerdilermi men düşünibilemok oý sen w smysle Türkmenistan hakynda gepleme. A nime men ýurtdan çykdym graždanstwany sildimmi ýa o nime demek o graždanin Türkmenistana lýuboý wremýa imeýu prawa geplemeýe ibi. E näme seni gyz gyz Assalamualaikum. gyzy hasaplaýamy ýa seni aýal diýip hasapladymy näme o ýaman Ya biraz aldadylar ýaşadı, ýaşadyň Nuru. Menem düşünem ýok ço. Salam aleýkim. Aleyküm selam. Aleyküm salam. Allahym Ya ýarabbim biraz Allahym ýaşadyň akyl Nuru, fikir dev ber ýa gowy. bunlara. Beýin bedava beýin beýin. Ne? Beýin Al bolýamy satyn? Ha? Nura satyn alyp bolýamy satyn? Näme diýýäň? Satyn alyp bolýamy, satyn alyp bolýamy beýni? Beýniňi satyn alajak Nury. Ha. Nura. Hawa. Yani diş, diş, diş yedekleri satyn alyp bolýamy? Eý şu içerdäkileri bilemok-eý bir ýerden Hytaýdan zatdan zakaz edip ugradalyň-eý bular bolanok-eý. Ya bular önemli, bular önemli. Kafası yok bularda o yüzden. Hemmesi Kitay'ınki olmuş ya zaten Nuri. Ýa bir anekdot bar, üç sany beýin satylýar bazarda welin diýýär, biri diýýär kän ulanylan, birine biri sveži ellenmedik türkmeniň. Ellenmedik iş ulanylmadyk beýin anasyny satayyn. E, meniň Beýin telefonumyň beripdir zarýady walla. öli oturan, e, birden mundan Bolýa. çykyp gitjek ýaňky telefondan gelemen. Bolýa, bolýa. Ýo, meňem zarýadym azalyp barýadyr. Azallygy öçük gal, öçük galmaka ýapýan menem. Neme, e, käbir ildeşlerimiz, watandaşlarymyz o beýni beýdip goramak gerek däl. O beýni ulanmak üçin beripdirler. Ýagny Aýaga galaly. Täzeje maşyn alsaňyz, kän sürmän aýap saklasaňyz bolmagy mümkin, uzagrak gitmegi mümkin. Ýa-da täzeje telefon alarsyňyz, käwagt aýap saklap ulanmagyňyz mümkin. Ýöne beýni beýdeniň bilen beýni uzak ýaşanok, naborot, ýaňky ýaly gülkünç zatlar gürleýäňiz. Samsyk zatlar gürleýäňiz. Beýni ulanmaly naborot. Allah. Nura salamaý. Waleykessalam Arman. Bar bol, bar bol. Saňa bir sorag bar adam. Aha. Indi 400-500 adam bolup oturylýar efirde bilýäňmi? Şu efirdakylar näme üçin agzybir bolasy gelenok? Şu her kim öýli-öýlüne ýuwaşlyk bilen baryba-da bara her kim şu el ýazjak kagyzyň ýüzüne mesele daş-töweregini öz tanaýan adamlary bilen. Gowy tanyşlar bilişlerini bilen kagyz höküminde size pylan ýerik edara höküminde ýalak çagyrylýar diýip daşynda tanaman tanalmaýan obalarda zatlarda şon ýaly adamlary şol aýaga galjak oglanlar bilen halk şo taýt ýuwaşlyk bir zat çekmegiň aladasyny etmeli düşünýäňmi? E, meň pikirimçe bolarmykara diýýän, arka tarapdan Sebäbi bizde bizde bir elimizde bir 5-600 sany adam bar bolsa, şo 5-600 sany adamyň üstüne ýaňky ýalak zat edýäň. Her kim kagyz höküminde edara aňarsyny bilmeli ýöne şol adam aňarsyny bilmeli. Hawa men şo şo taý bir ýere çagyrýarlar ol baryp gaýtmasam bolanok diýen ýaly edip bilýäň. Eý tutuş ýurdy bara listowka kiçijik şuny ýaly aýaga gal diýip listowka bilen pytradyp Bora hemme aýa ýeri aýaga bara. aýaga aýaga gal diýeniň bilen barmaýar hiç kim düşünýäňmi? Diňe ony Ýok bir o zaýady şo däl. taý O däl. Onuň başga bir täsiri bar. O o o haty okap galar galmaz. Wizualny täsiri bar. Adamyň beýnisinde aýaga galmak sözüni görýär we şo şu beýnisinde şu kellesinde aýlanyp durýar soň. Aýlanyp durýar we ahyr soň şol kök urýar kellede. Şu aýaga gal sözüni stenalara, jaýlara spreý bilen, gerek bolsa asfalda Ol nämeler bar, reklamny şitler bar, ullakan olara, ýene köçelere, hemme ýerik aýaga gal, aýaga gal, şony bar adamlaryň kellesine sokmaly indi biz. Bu beýni näme üçin hökümet 24 sagat arkadag, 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 arkadag şeýdip otyr. Şol bilinç altyna ýerleşdirip otyrlar. Bilinç alty ýörite psihologiýada bizde beýin iki sany pamýat bar. Biri awtomat edýär biri awtomat. Ýagny ilki şuny şeýdip mysal berýärler-de, mysal üçin maşyn sürmäni öwreneňde başda başda öwrenýäň hä ine muny iki eliň bilen gysyp tutup saklaýaň roly, üns berýäň, skoro geçireňde aýnalara üns berýäň, gorkup sürýäň başda. Soň beýin altyna ýerleşýär, ýaňky meniň diýýän pamýatyma ýerleşende bir elde, bir elde-de telefonda gürleşip barýarkaň maşyn sürýän ýa-da gapdaňdaky bilen gürleşip barýan adam bolýaň. A eliň aýagyň özi edip dur, gözüň swetofor görenden gyzyl ýanandan durup, ýaşyl ýanandan gidip, beýin gidip dur, sen başga bilenem gürleşip barýaň şo wagt. Ýagny ikinji pamýaty ýazyp otyr bular, düşünýäňizmi? Ikinji pamýat. Şu ikinji pamýaty ikinji pamýata ýerleşdirmeli biz aýaga galmany. Düşünýäňmi? Aýaga gal. Adamyň aňynda, düşünjesinde ikinji pamýata ýerleşmeli. Gorkmaly dällänim, şo gorkam gidýär şonda. Şoň üçin şon ýala kagyz höküminde wizitka ýala paýlamaly, belet belet adamlaňy bir zat edip şon ýala duýduryş bilýäň. Sebäbi görlenok efirler zatlar diňlenenok bilýäň. Hiç kim habary ýok. Aý men gije birde sagat gije ikide mysal üçin aýdaly Baýramalydan Mara barýarkam pytyr edip gitjek köçä baram. Aknon aşakda şun ýaljak dörtburçly Ana, bir ana giden şon ýerden ýaly almaly pytyr edip gitjek. Ba bazarlara zada bilýäňmi? Bazarlara zada bilýäňmi? Seretjek yzymdan 500 metrden bir bir kilometrden maşyn gelmeýän bolsa boldy. Pytradyp gitjek. Olam pytratmak. Pytratmak üçin hem zyňmagam gerek. Aknodan şeý diýip eliňi açyk goýberseň pytrap gidýär oň özi. Agam şu obalara zadydan bir gijede aýlanyp bolýar şo maşynada eýle-beýle sürtürip aýlanyp. Hemme ýeri pytradyp çykmaly. Ony hemme adam etmeli. Şoň üçin şu biziň öz elimizdäki 5-600 sany adamam bar. Ýaman uly kömek bolýar şo zatlar etse. Eý menä aýdyp aýdyp Her kim her kim ýöne her kim dürlenýär 400-läp 500-läp adam ýöne hiç hili netije çykarylanok dawaýçy şon ýaly bir zatlar pikirleneliň-le näme etjek ol biderek şo bir zatlar gaýtalar. Maslahat oglanlar Näme geliň näme aýdyp edende näme edende-de bolanok şol eýle et beýle et diňe şon ýaly dillenişmeli şo 5-600 adam diňe şony şo hereketde Aňaryk haça birazjyk gollag edip bilýäň köpeltmeli adam sany aňarda köpeltmeli. Indi bärdäkiler görjegi ýurt daşyndakylaryň görýäňä mneniýalar gelýärler baram boş boş tyrlap gidýärler kim bilýär. Ýa bize gaty nebsimiz agyrýar o aňardakylara ýöne halkyň özi özüne nebsi agyranok birazajyk Kösenýän özleri birazjyk tijenäýjek ýaly-la welin, gaýtam iki sagat, üç sagat baryp zaprawkada durup bar-a zordan benzin guýup gaýdýarlar. Men bir zat aýdaýyn, ýene buluşlar kän bilýäňmi, buluşlara bir zat aýdyp, buluş dilinde ýazdyryp şolara öwretmeli esasy. Ana ine saňa gerek wariant bilýäňmi? Türkmenden e, bu buluşlar göni janyny alar. Tak olar bilýäňmi her ýyl özleri urşup galmagal galdyryp her ýyl täze ýylda galmagal etýärler düşünýäňmi? Türkmenlerle urşup. Bir giden türkmenleri basyp goýberdiler. Ejeleri kakalary prokuraturada du. Buluşlaň. Salowmaleýkim. Waleýkessalam, hoş geldiňiz. Gowy Nurabat baý. Aa, şükür Hudaýa. Eý Nura mümkin bolsa sorag baraý. Mümkinmi? Aha. O Farhat gitdi açkili. Hawa. Şondan soň ýadyňa düşýän çykarma ýöne normalny gürleşeli. Indi Myrat Kurbanow bilýäňmi? Sen aýtdyň Farhat gitdi aňarda türmede eýle beýle diýip hakyky maglumatlar çykýar. Durdy çykarma. Ýok çykarjak. Ýigdäraý boş gürrüňleňizde. Temany Tema, üýtgetmäne geldim. temany böljek bolýalarda görýän haramzadalar. Sen Temany Nura, üýtgetjek bolýar. Hawa, Aýdyber. şol şol ýaly gürrüňler biderek ol bulary günde reklama edýäs da bilýäňmi ýöne bir zat edip şi talybyň elindäki adamlary şeýdip şeýdip üýşürip ondan ýaňky burçlar zatlar toplamaly ýene etmeli bilýäňmi ýaňky ýaly kagyz höküminde bir bildirtmeli. Buluşlaryň elinde tiktok miktok diýen zat ýok. Düşünýäňmi? Şo taýyk bir zat edip bir habar ýaýratmagyň aladasyny etmeli. Zat edeliň o adamlar distwitelno dawaý her kim pikirlensin ýagny watan hemmämiziňki ertirki gün şoň peýdasynam hemmämiz bile görýäs şu erkinligiň peýdasynam Eý şu azatlygyň mer bir mert oglanlar owadan bar bolsa-da ýaşaýşyň Nura edeliň mert adamlar oglanlar birimiz öňüni çekeliň birimiz yzyny çekeliň birimiz ortasynda bolalyň ýöne herimiz şu hereketiň bir ýerinde bolalyň adamlar herimiz bolmasa bolanok watandaşlar ýurdumyz nebsiňiz agraýsyn a ýurduň gelen ýagdaýyna ar namys diýseň çöküpdir ýagdaýlar ýaşaýyş durmuş şertleri kynlaşdy gaçan gaçana sypan sypana sypyn juda hiç zat tapmasa çykalga tapmasa özüni asýarlar o adamlar. Onyň Juda ak hiç zat tapmasa. Başga wariantam bar, ýöne o wariant azjyk kynrak bolar, olam 5-600 sany adam elimizdäki adam bilen göni bir bir sany türmäni ýaryp bolsa oglanlar bara eý şeýle bir özleri alyp çykybilýär yzyny öler ýaly galan zat gerekkä näme 400-500 sany adam baryp bir türmäni boşadybilmezmidir öýdüp pikir edýäňmi? Şoda how daway boşadalsyn onda. Men men häzir bar seret men şul efir Bir näme üçin gapdaldan bar bir gapdaldan buldozer buldozer ile girip gidýäň sen şo razwodda bola boş durka bir gapdaldan girip gidýäň e olar bar boldy öz sen bä 400 500 sany adamga goýmaýar barda serip gidýärler bigünäsiz adamlar ýaty Düşünýäňmi? Şol ýaly Daway zatlar watandaşlar. aladasyny etmeli. Ine ine tüýolar tüýolar bak. Juda özüňiz asma as asmana taýyn bolsaňyz şony edip gitseňizem ullakan ýagşylyk edýäňiz. Ola birinjiden ikinjiden başga bir zat bar. Hä şul efir näme üçin şeýdip şu gün uzaklygyny açyp otyr? Hökümet sen günäkär näme üçin bilýäňmi? Men saňa aýdaýyn. Duşenfa goýbermediňiz üstesine-de ana Ejesi bilen ogluny swýaz ýitdi, habar ýok. Siziň etýäniňiz bar bolsa, biziň edýänimizem bardyr. Biz ederis. Siz özüňizden görüň. Men bumerang etmäni gowy görýän. Şu bumerang siz bir zat edýäňiz, men iki ederin. Men iki edemden soň siz üç edersiňiz, men dört ederin. Gider barar durar şeýdip. Ýöne siz bilen Şu iň soňky demimize çenli göreşeris enşalla. Siz, Inşallah. siz eee, meni gözleýäniňizem bilýän. Talybam gözleýäňiz. Ha. Ýöne oňa bäş barmagymyň orta barmagyny görkezýär size. Şonda-da. Size şol. Çünki siz ýurduň bara içinde horoz bolup bilersiňiz. Daşynda siz towugam däl, towukdanam pes. Hawa. Daşynda siz gürläbem bileňzok, gelibem bileňzok. Ana, gördük. Delegasiýaňyz soraglara jogap bilmän gaçyp gitdiler hemmesi. Syçak bir toparlar. Şonuň üçin Ediberiň, ediberiň. Siziň edişiňize görä gömşüm bolar meňem. Egilişiňize görä. Tak što. Tak şto Nura şolar ýaly gowy pikir maslahat edeliň gowy zatlardan bulary ýamanlap oturyp günde bir bir zady şo bir zady neme edip dursak hawa bu düşünje Menä bir düşündi zada, oglanlaryň men bir içinde zada ynanýan. düşünje. Suli, e, men bir zada ynanýan. Öňem aýtýadym men şu sözümi. Eger bir adam islese çykalgasyny tapýar, oňa aýtmak gerekýär. Bar plan et diýmek gerekýär. Çykalgasyny tapýar. Gorkak bolsa, namart bolsa, olam bahanasyny tapýar. Düşündiň? Etmek isleýän çykalgasyny tapýar, edýär şo zady. Etmek islemeýän, sen şoňa näçe şuny et, muny et diýiber, ol bahana tapýar. Şoň üçin men wagta goýýan hemme zady. Allaň bir neme wagty bardyr. Men etmeli işimi edýän, elimden gelýän şu. Allah Tagala Alla-da bizden elimden elimizden gelýäni bilen jogapkär edýär, gelmeýäni bilen edenok. Gelýänini edýän men. Men-ä gel Allah elimden razy gelenini bolsun. edýän. Başga watandaşlaram elinden gelenini etmese bolanok. Elinden gelenini etmeli her kim. Ýagny wyždanyň bar bolsa, adam diýip hasaplaýan bolsaň, Ilki bilen-ä tarapyňy belli etmeli. Haýsy tarapda sen, zalymyň ýanyndamy ýa-da hakykatyň, hakyň tarapyndamy? Boldy, hakyň tarapyna geçmeli dälim, şol ugurda-da iş alyp barmaly. Ol, ol ugurda basylyp bilersiň, türmä girip bilersiň, urlup bilersiň, pyçaklanyp bilersiň, öldürilip bilersiň. Ol eýýäm Allaň nemesi. Sen a biliň bagla Hudaýa ýa Alla diý, etmeli işiňi et. Ýöne beýdip gorkup Ah, otursaň. Nura biziňki baglananda şu daş töwerek. Gurhanda bar şol. Gurhanda-da bar. Size näme boldy diýýär, haçanda size diýýär, jihat ediň diýemizde diýýär, müjadele ediň, göreşiň diýemizde diýýär, siz göreşmekden gaç gaçdyňyz, gorkduňyz diýýär. Gorkmaň, siz azam bolsaňyz garşy tarapa Men sizi ýanyňyzda diýen ýaly aýatlar bar. Siziň ýanyňyzda men goldaw bolaryn diýen ýaly. Men şoň o gün Bakara suresini okadym, şo Bakarada bolmaly. Ýagny oturyň-da pikir ediň özüňize baryň. Biziň köpimiz näme edýäs diýsene, hem-ä arrygymyzy gynasymyz gelenok, hemem gowy güne ýetesimiz gelýär. Ýok, on ýaly dwoýnoý standart ýok. Dogry aýdyň. Ýa göreşýäň, netijesini alýaň, ýa-da göreşeňok, boýun alýaň-da, başyňa gelene razy bolypjyk geziberýäň. Bu arada meniň prosendim 5 prosent boldy. Telefon bu arada 2 gezek dolup, üçülenji gezek zarýady dynyp barýar. Eee habarlaşarys watandaşlar. Janyňyz sag bolsun. Eee Gurbangulyň doglan gününe doglan günüň öňünçäsi at duşy sowgat bolandyr diýip çaklaýan şulam. Sagat näçe bolupdyr bilýäňizmi? 9 sagat 40 minut bolupdyr efir açylanda. 9 sagat Nury 40 diňe öňe, minut. diňe öňe. Salowmaleýkim Sag boluň. watandaşlar. Sag boluň minnetdar. Hökümet baştutanlary siz adamlary bikanun tussaga alyp içerik salyp agzyny ýumduryberiň. Hawa siz diňe tizlendirersiňiz. Siz kanuna hormat goýmadyk ýeriňizde bizi güýçlendirersiňiz. Hawa. Aý siz tagam düzeljege meňzäňizok-la ýok hökümet işgärleri. Size eşegiň gulagyna 40 ýaşyny okan ýaly ha size bara başga dil gowy düşünýäňiz. O oň o dilinem men tapdym-da indi halkam bir düşünse nesip bolsa düşündirýäs size onsoň. Halkam bir gün edýär ony hökman. Hawa. Seňem bir diýýär-de köçä çykýar. Ana şo taýda-da düşünýär şolar. Bolýa Ondan soň Nury sag bol. ondan soň Diňe öňe giç maşallah. bolýar. Ondan soň giç Efir bolýar. açýan Ondan. türkmen üçin azatlyk üçin sag bolsun diýjek saňa. Malades Hawa. sag bol. Hawa. Allah üçin edýäs ýagny halk üçin elimizden gelýäni bir edeliň galanam Alladyr. Ertirem bazar güni aga köpüňiz öýde tagam. Şu arada efir görüp ýatyp galanlaram bardyr bara. Ýatanlar üçin neme edeýin. Eý tur türkmen gal oýan aýaga galdy Türkmenistan. Aýaga galdy adamlar adamlar aýaga galdy türkmen aýaga galdy. Düýşde görenler şu wagt meň aýdanlarymy görüp häzir oýanýarlar. Eý diýip begenip durýarlar häzir. Watandaşlar aýaga galdyk. Ahyr soňy Türkmenistanyň zalym režimini ýykdyk. Allajana şükürler bolsun. Ana ahyr bir maksadymyza ýetdik adamlar. Düýş görüp ýatanlaň beýnisine ýazaýyn-da bar.